Otly ýürekler, Gizlin ýygnakdaky sekiz aýal, Gymmat düşýän imanyň taryhy, Sabina Wurmbrand, Görgi görýänleriň sesine bagyşlanýar. Sözbaşy, Menden bu kitaba sözbaşy ýazmaklygy haýyş edenlerinde, men muňa mynasyp däl diýip pikir etdim. Men özümi özleriniň imanynda beýle tutanýerli bolan aýallar bilen deňeşdirip biljek däl. Men olaryň Hudaý tarapyndan berlen bagtyýarlygy baradaky taryhyny okanymda, olaryň duýgularyna düşündim. Adamym Martin bilen meniň Filippiniň jeňňelliginde Abu Saýýatyň terroristleriniň ýanynda ýesirlikde bolan wagtymda 2001-nji ýylyň maýyndan 2002-nji ýylyň iýunyna çenli menem ruhdan düşüpdim. Men ölmek isledim. Meniň öýüm ýokdy. Men aç gezdim. Ýöne men özümi azatlyga çykaranlaryndan soň, mundan ýeňil durmuşa gaýdyp barjakdygymy bilýärdim. Indi men Amerikada owadan öýde ýaşaýaryn, iýmitimem ýetik, goldaw beriji toparlarym bar. Ýöne ol aýallar şu wagtam Mesihiniň wepaly esgerleri hökmünde kynçylyklar çekmegini dowam edýärler. Şonuň üçin men gyzgyn suwa düşen wagtymda doga edýärin. Men çykyşa taýýarlyk görüp ýüzüme reňk çalan, saçlarymy timarlan wagtymda doga edýärin. Çagalarym üçin bir zat edenimde doga edýärin. Ýygnaga baryp, umyt beriji plakatlary okanymda, mendäki ýaly infrastrukturalary ýok bolanlaryň hemmesi üçin doga edýärin. Isa Mesihe iman edýändigi üçin ejir çekýänler, özi ýekedir diýip pikir edýän, ýöne şonda-da öz imanyna wepaly bolup galýanlaryň hemmesi üçin doga edýärin. Men olar üçin hem, edil tokaýdakam özüm üçin dileg edişim ýaly dileg edýärin. Hudaýym, olara Seniň özlerine ynanýandygyňy duýmaklygy ber. Ýagdaýlar gitdigiçe erbetleşen wagtynda olara Saňa wepaly bolup galmaklaryna kömek et. Olar özleriniň ýeke däldiklerini bilerleri ýaly, olara mähribanlygyňy görkez. Ahyrynda-da seniň ol ýerde boljakdygyňy bilýärin. Käşgä bu kitaby okaýan her birimiz özümizi Hudaý bizi öz isleýşi dek ulanyp biler ýaly, hatda azatlykdan we amatlyklardan ýüz öwürmelem bolsa öwrüp, ýene Oňa bagyş etsedik. Belki, Isa Mesihe iman edýändigimiz üçin bizi urjak, hatda öldürjek günleriňem ýetip gelmegi mümkin. Geliň, şu ýönekeý zenanlardan batyrlygy öwreneliň. Hudaý bize özümiziň çekip bilmejek synaglarymyzdan başga synagy bermez. Ol bizi synaga salmak bilen, biz hemme zada döz gelip biler ýaly, bize çykalganam hem görkezer. Bizi özümize gerek bolan zatlaryň hemmesi bilen üpjün eder. Men Hudaýyň hemme zady gowy etýändigine ynanýaryn, adam bolsa beýle etmeýär. Biz bu owadan dünýäni betnyşan etdik. Eger bu dünýede bir gowy zat bar bolsa, onda şol Hudaýdandyr. Hudaýda plan bar. Ol Patyşadyr. Biz Onuň wagt bellärine we hemme zady täzelärine sabyrsyzlyk bilen garaşýarys. Şol wagta çenli, goý, Ol bize edil bu aýallar ýaly Özi üçin ýaşamakda bize merhemet bersin. Ol oňa mynasypdyr. Grasiýa Býornhem. Öz duşmanlarymyň ýanynda atly kitabyň awtory. Giriş, Edermenlik hem berk ynam bilen ýanýan ýürekler. Ogurladylar, urdular, türmä saldylar. Häzirki döwürde bu sözler dünýäniň köp böleklerinde mesihi düşünjesi bilen sinonimdir. Bu ulgamda mesihi zenanlarda ýene bir kynçylyk bar. Olarda ýörite tagma bolýar. Olara liderlige mynasyp bolmadyk aşak synpyň adamy hökmünde garaýarlar. Olara erkekler gözegçilik etmeli we ugrukdyrmaly. Otly ýürekler, bu ýagdaýlara seretmezden, adatdan daşary edermenligi, berk ynamy we Isa Mesihe hem Onuň ýygnagyna bolan söýgini görkezen sekiz aýal baradaky hekaýatdyr. Olar iň agyr ýagdaýlarda garşy çykmalary gaýduwsyzlyk bilen kabul edip, lider boldular. özleriniň adaty bolmadyk bagtyýarlygyny hem tutanýerligini görkezdiler. Diňe görgülerde olar erkekler bilen deň hukukly boldular, käbir ýagdaýlarda dagy erkeklerden-de köp ejir çekdiler. Iman üçin yzarlanylan mesihi aýallaryň şaýatlyklary baradaky kitap barada ilki pikir edenimizde, biz köp kynçylyklara duş geldik. Hemme zatdan öňürti, biz şol şaýatlyklaryň öz döwürdeşlerimiziň şaýatlyklary bolmagyny isledik. Munuň üçin şol, şu wagt ýaşaýan, köp ýagdaýlarda-da, häzirem howpuň ýüzüne seredýän aýallaryň ýaşaýan ýurtlaryna gitmek gerek boldy. Biz şeýle hem diňe özleri ejir çekmän, eýsem, liderleriň häsiýetlerini-de görkezen aýallary görkezmek isledik. Ahyrsoňy, dramatik taryhlaryň, agyrylaryň hem görgüleriň hemmesinden soň biz yranmaz imanyň ruhlandyryjy mysallaryny we bu aýallaryň hatda iň agyr ýagdaýlarda-da Mesihiň söýgüsine barýan ýoly tapyşlaryny suratlandyrmak isledik. Taryhlary Otly ýürekler kitabynda ýazylan aýallaryň dünýädäki şuňa meňzeş ýagdaýlara duş gelýän sansyz-sajaksyz aýallaryň diňe birnäçesidigini bellemek wajypdyr. Biz, mesihiler yzarlanylýan dürli ýerlerden bolan, özümize şahsy taýdan duşuşmak miýesser eden aýallary saýladyk. Biziň interwýu alan aýallarymyz bize başgalaryň has gowy dalaşgär bolup bilýändiklerini, sebäbi olaryň taryhynyň özleriniňkiden beter hasratlydygyny aýtdylar. Bu aýallaryň ýekejesi-de öz taryhynyň mesihiçilik gahrymançylygynyň ýeke-täk göreldesidigini aýtmady. Bu taryhlar dürli görnüşlidir. Aýallaryň käbirleri köp ýyllap türmede oturdylar, beýlekileri türmä alynmady-da, dürli ezýetleri çekdiler. Olar dürli ýaşdaky dürli dine, hristianlykdan musulmançylyga çenli, induizmden ateizme çenli degişli bolan aýallardyr. Aýallaryň hemmesiniň bir zatda meňzeş bolmaklary, hemmesinde özlerini adam ejizliklerini ýeňip geçmäge we çekmek mümkin däl ýaly bolup görünen zatlary çekmäge kömek eden çuň dini garaýyşlarynyň bolmagy çensiz täsin boldy. Otly ýürekler kitabyny okamak bilen öz imanyňyzda has-da berkäp, durmuş kynçylyklaryny aýgytly ýeňmegiňiz üçin biz doga edýäris. Eger siz Adaty bolmadyk bu şaýatlyklary okanyňyzdan soň diňe haýran galsaňyz, diýmek öz maksadyňyza ýeten dälsiňiz. Eger öz durmuşyňyzda şu taryhlara meňzeş bir zat tapyp bilseňiz, eger batyrlygyň adatdan daşary bu mysallary size güýç berse, diýmek biz hem öz durmuşynyň taryhyny siziň bilen höwesli paýlaşan şol aýallar ýaly üstünlik gazanandyrys. Ilki bu proýektde başlan wagtymyzda biz her babyň yzynda gysgaça dini dana sözler bermekligi planlaşdyrypdyk. Ýöne taryhlar ýazylandan soň biz olaryň gerek däldigine düşündik. Her bir şaýatlykda imanyň we ruhuň güýjüniň bahasyna ýetip bolmajak dürdänesi bardyr. Otly ýürekler okap, Gahrymanlar bilen bile hasrat çekeniňizde, olaryň häsiýetleriniň öz durmuşyňyzda uçgun döretjekdigine biz berk ynanýarys. Minnetdarlyk Biz Görgi görenleriň sesiniň adyndan birinji gezek bu proýekte başlan wagtymyzda özümize tutuş komandanyň gerek boljakdygyny bildik. Ilki bilen, bize özleriniň şaýatlyklaryny paýlaşmak isleýän aýallar gerek boldy. Şolarsyz kitabam bolmazdy. Şol sebäpdenem biz olara çyn ýürekden minnetdarlyk bildirýäris. Her bir babyň, Sabina Wurmbrandyň babyndan başgasynyň üstünde köp adam işledi. Baplaryň köpüsini terjime etmek gerek boldy. Taryhlaryň ýarsyndan köprägini diňlemek üçin duşar ýaly gizlin ýer tapmak we howpsuzlygynyň aladasyny etmek zerur boldy. Biz Görgi görenleriň sesi žurnalynyň Işgärleriniň goldawy hem ştaty bolmadyk bolsa, öz wezipämizi ýerine ýetirip bilmezdik. Olary töwekgelçilik astyna salmaz ýaly, biz olaryň köpüsiniň atlaryny aýtmaýarys. Ýöne biz öz bolan her bir ýurdumyzda bize kömek edenleriň hemmesine özümiziň minnetdarlygymyzy bildirmek isleýäs. Döredijilik prosesinde bize kömek eden we Aida bilen Meý baradaky baplar üçin Material ýygnamaga gatnaşan Görgi görenleriň sesiniň direktory Tom Uaýta aýratyn minnetdarlygymyzy bildirýäris. Tomuň liderligi hem onuň bu gün yzarlanylýan ýygnagyň sesi bolmakdaky uzakdan görüjiligi bahasyna ýetip bolmajak zatdyr. Todd Nettleton, Görgi görenleriň sesiniň işgäri, bilen Sýu Enn Jones bize ýazmaga we redaktirlemäge kömek etdi. Siz bize bahasyna ýetip bolmajak kömek etdiňiz. Köp sag boluň! Yzarlanmalara we biziň imanymyzyň beýleki gödek reallyklaryna dahylly bolan proýekti saklamak aňsat zat däl. Ýöne Greg Daniel bilen W Publishing Group toparynyň adamlary batyrlyk we tutanýerlilik baradaky bu haýran ediji taryhlary çap etmäge kömek etdiler. Otly ýürekler kitabynyň çykany üçin size köp sag bol aýdýarys. Biziň çagalarymyz Jordan bilen Elena köp agşamlaryň we dynç alyş günleriniň dowamynda we daşary ýurtlara saparlarymyzy wagtly-wagtynda ene-atasyndan el çekendikleri üçin aýratyn minnetdarlyk bildirýäris. Biz bu taryhlaryň imanymyzyň esasynyň bir bölegi bolmagy üçin doga etýäris. Stiw we Jinni Klieri. Aida, Sessizler üçin ses, Russiýa, 1968-nji ýyl, iýul aýy. Oňa aklawçy gerek däldi. Aida Mihaýlowna Skripnikowa sowet döwleti tarapyndan aýratyn bellenilen rupor gerek däldi. Rupor, bu sesi güýçlendirýän gepleşik turbasy. Ol özüni özi goramak we işini kazynyň öňünde özi beýan etmek isleýärdi. Sowet sudunda goragçysynyň stolunyň aňyrsynda agaç panelli otagda oturyp, ol kazynyň gapdalyndan Leniniň, özüni ýesir eden sistemasynyň atasynyň portretine garady. Prokuror munuň ýaly ideýa garşy boldy. Ol sud edilýän aýalyň öz-özüni goramagyny islemedi. Beýle etmäge rugsat bermeklik, oňa juda köp azatlyk bermekligi aňlatjakdy. Ol sud edilýäniň psihiatriýa keselhanasynda bejergi alandygyny belledi. Ol aýal jenaýatçylyk işiniň goragyny nädip alyp baryp biler? Kazy ahyrsoňy Aida bilen ylalaşdy. Şonuň üçin onuň aklawçysy sud mejlisiniň zalyndan çykdy. Indi Aida öz işi hem, öz jezalandyrmasy üçin hem özi jogapkärdi. Aida suduň zalynda birinji gezek däldi. Ony imanly bolmakda, mesihiligi wagyz etmekde birinji gezek aýyplamaýardylar. Eger kazy ony günäkär hasaplasa, ol düzediş koloniýasynda jezasyny çeker. Aidanyň ol ýere-de birinji gezek baryşy däldi. Ýok, ol bu zatlardan ozal ejir çekipdi. Bu gezekki ýagdaý öňküleriň hemmesinden döwlet tarapyndan bellenilen passiw aklawçynyň ýoklugy bilen tapawutlandy. Ol ilkinji gezek öz ýurdunyň imanlylarynyň adyndan öz işini aýdyň düşündirip, öz-özüni goraýar. Aýyplamalar köpdi. Kazy-da olaryň her birini aýyplaýjy äheň bilen gaty sesli okady. Ol aýyplamalardan ýaňa damardaky ganyň doňup galýardy. Aidany Leningradda ýazga durman ýaşamakda aýyplaýardylar. Onuň ýazga alynmasyny aýrypdylar. Ony şeýle hem hasaba alynmadyk ybadathana sektasynyň agzasy hökmünde hem-de gizlin çap edilen ybadathana edebiýatyny ýaýratmakda aýyplaýardylar. Hakykata garşy töhmet. Aida bildirilen aýypnamalaryň iň wajyp merkezinde ýekeje söz bardy, töhmet. Prokuror Aidanyň Sowet Soýuzynda mesihileriň sud edilişi we türmede oturmaklyga höküm edilişleri hakdaky ýalan maglumatlary ýygnandygyny we ýaýradýandygyny subut etmäge jan etdi. Döwletiň pikiriçe iň çynlakaý bolan zat Aidanyň şol maglumatlary daşary ýurtlara bermekde, Sowet Soýuzyny paş edýän maglumaty bermäge synanyşmakda aýyplamak bolup durýardy. Prokuror töhmet sözüni we Aidanyň öz goragyny hakykat sözüniň üstünde gurjagyny belledi. Ol şeýle pikirlendi, Eger onuň beren maglumaty hakykat bolsa, onda ol töhmet bolup bilmez. Şeýdip ol, maglumatyň gürrüňsiz hakyky bolandygyny suda subut etmäge umyt baglady. Aýyplamalaryň sanawyny okanlarynda, Aida hukuk goraýjy guramalaryň öz yzyndan nähili jikme-jiklik bilen yzarlandyklaryny birinji gezek bildi. Olar Sowet Soýuzyna Aidadan maglumat almak üçin gelen gelşikli şwed zenany hanym Ýursmar hakda bilýärdiler. Olar Aida bilen hanym Ýursmaryň nirede duşuşandyklaryny bilýärdiler. Olar hanym Ýursmaryň Aida bilen duşuşygy hakda ýazgysy bolan ýazgylar kitapçasyny konfiksasiýa etdiler. Kazy hatda Aidanyň hanym Ýursmara beren her bir çap edilen zatlaryny ýekeme-ýeke sanady. Şol wagt kazynyň sesinde şübheli ýigrenç duýuldy. Ýursmar öz alan edebiýatyny ýurtdan çykarmaga çalyşdy, ýöne gümrük barlagy mahalynda ýokarda ady agzalan edebiýaty tapyp, ony konfiksasiýa etdiler, diýip, kazy sözüni dowam etdirdi. Kazy aýyplaýjy resminamadan gözüni aýryp, Sud edilýän aýala çiňňerilip, dabaraly ýylgyryş bilen seretdi. Olar ýene bir mesihi dost bolan Dewid bilen Aidanyň oňa beren Gutulyşyň habarçysy atly mesihilik žurnalynyň nusgasy hakda-da bilýärdiler. Olar Aidanyň beýleki welaýata uýasyny görmäge gidenini, oňa žurnaly berenini, soň ol žurnalyň gizlin ýygnagynyň mesihilerine berlenini hem bilýärdiler. Hukuk goraýjy guramalar onuň kim bilen duşuşanyny we ýaýradan materiallarynyň hemmesini bilýärdiler. Olaryň ýene nähili maglumaty alandyklaryny we türmä salnan haýsy mesihiler hakda mälim däldigini bilmek isleýärdiler. Kazy gaýta-gaýta şol bir jümläni aýtdy durdy. Ýöňkelen aýyplamada aýdylyşy ýaly, Aida Sowet Soýuzyna we jemgyýetçilik tertibine töhmet atyp, ýalan maglumaty bilgeşleýin ýaýratdy. Asuda ynamlylyk. Aida goragçynyň gaty oturgyjynda asuda otyrdy. Ol tolgunaryn we biynjalyk bolaryn öýdýärdi. Ýöne ol asuda hem ynamlydy. Onda zalda Isa Mesihiň bardygyny duýmaklyk bardy. Isa patyşalaryň hem kazylaryň öňlerine baranda näme diýmelidiginiň aladasyny etmeli däldigini şägirtlerine aýdypdy. Kazy aýyplaýjy resminamany okamagy dowam etdirende, milisiýa Aidany sorag eden wagtynda, onuň mesihilik kitaplaryny hem kitapçalaryny berenini we ýaýradanyny boýun alan bolsa-da, öz günäsini boýun almandygyny aýtdy. Onuň beren köp resminamalarynyň nusgalary öýünden tapylandy, şol sebäpdenem oňa iş açylandy. Ol milisiýada materiallarda töhmetiň ýokdugyny, olaryň biziň ýurdumyzdaky ýygnaklaryň dogry ýagdaýyny görkezýänini aýtdy. Ahyrsoňy, kazy aýyplaýjy resminamany okap boldy. Ol Aida gahar bilen garap, Sud edilýän, siz özüňize garşy öňe sürülýän aýypnamalara düşünýärsiňizmi? diýdi. Ol kazynyň gara gözlerinde öz nazaryny ynamly saklap, Hawa diýdi. Siz öz günäňizi boýun alýarsyňyzmy? Ýok. Onuň sözi asuda hem berk ynamly çykdy. Kazy özüniň ýazgylaryna seredip, suduň derrew başlanjakdygyny yglan etdi. Ilkinji şaýat Aidanyň özi bolýar diýip, ol yglan etdi. Maşgala hasrat çekýär. Aida 25 ýaşynda imanly bolan wagtynda özüni Isa Mesihiň alyp gitjek ýolunyň suduň zalyna alyp barjakdygyny bilmeýärdi. Ol mesihileriň maşgalasynda doglupdy, şonuň üçin hem gaty kiçilikden Isanyň kimdigini bilýärdi. 1940-njy ýylda harby gullukdan boýun towlany üçin onuň kakasyny tussag etdiler, şonda maşgala uly betbagtçylyk çekdi. Ony harby gullukdan boşatmaga söz berdiler, emma resminama bermediler. Oňa ölüm jezasyny berdiler. Şonuň üçin iki ýaşly Aida ony tanamaýaram. Ejesi çagalaryny ýeke terbiýeledi. Olar Sibiriň kiçijik şäherleriniň birinde ýaşadylar. Ejesi agyr kesellände doga edýärdi. Ol çagalaryna mydama Mukaddes Ýazgyny okap berýärdi. Tussag edilme we yzarlanylma howpunyň abanýandygyna garamazdan, çagalaryny mesihileriň biri-biriniň öýünde geçýän ýygnalyşygyna alyp barýardy. Käwagt onuň daýysy esgerleriň ýa-da milisiýanyň gelýän-gelmeýänine seredip durmak üçin öýüň ýanynda nobatçylyk edýärdi. Şol ýekşenbe güni özleriniň öýüne ýygnanyşyk wagtynda milisiýanyň dökülenini Aidanyň gowy ýadyndady. Olar gidenlerinde Aidanyň daýysy bilen ýene iki sany mesihi erkek kişini eline gandal geýdirip, alyp gitdiler we olary jenaýatçylykda aýypladylar. Aida on bir ýaşyndaka onuň ejesi öldi. Öz ejesiniň, Çagalar ulalanda, Isa Mesihe bolan imanyndan ýüz öwürmekleriniň mümkindigini gaýgy edişi Aidanyň ýadynda galypdy. Ejesiniň eden tagallalaryna garamazdan, Aida imandan dändi. Ol muny bilgeşleýin etmedi. Ol gyzyklanmasyny ýitiripdi. Aidany uly aýal dogan terbiýeledi. Şonuň üçin gündelik işler zerarly maşgala ýygnanyşyklara barmagyny bes etdi. Mekdepde Hudaýyň ýokdugyny öwredýärdiler. Şol sebäpdenem maşgalada Hudaýy ýatlamagy bes etdiripdiler. Täzeden doglan iman. Aida on dokuz ýaşyndaka Leningrada, häzirki Sankt-Peterburga göçdi. Onuň özünden bäş ýaş uly agasy Wiktor deňizçilik hünärmen mekdebini gutaryp, Leningradda mesgen tutdy. Aida-da oňa ýakyn bolmak üçin şol ýere göçüp barýar. Bir gezek olar din hakda gürrüň edýärler. Aida, Men-ä Hudaýyň bardygynam, ýokdugynam bilemok diýýär. Agasynyň şeýle tutanýerlilikli beren jogaby ony haýran galdyrdy. Saňa näme bolýar? diýip, agasy haýran galdy. Men muňa hiç haçanam şübhelenmändim. Men Hudaýyň bardygyny bilýän. Aida-da agasynyňky ýaly ynamyň ýoklugy nähili gynandyryjy zat. Oňa subutnama gerekdi. Agasy bilen bolan gürrüňdeşlikden soň, Aida seýrek kitaplar dükanynyň deňinden geçip barýarka, özüne kimdir biriniň käwagt şeýle dükanda mukaddes kitabyň hem satylýanyny aýdany ýadyna düşýär. Gyzyklanyp görmek üçin ol dükana girip, ol ýerden mukaddes kitap soraýar. Satyjy oňa mukaddes kitabyň seýrek bolýandygyny, ýöne bu wagt ýokdugyny aýtdy. Aida gitdi. Başga bir alyjy onuň yzyndan çykyp, oňa 150 rubla Täze Äht satyn almagy teklip etdi. Bu onuň bar puludy. Şeýle-de bolsa, ol ony gadymy kitap üçin şol adama beripdi. Aidanyň agasy onuň satyn alan zadyna begendi, sebäbi kitap oňa hemme zatdan-da beter gerekdi. Onda döwnük keselini tapypdylar. Lukmanam onuň bejerip bolmaýan keseldigini aýdypdy. Wiktor Aidadan doga edilýän öýe baryp, dostlaryna özüniň ýagdaýy hakda gürrüň bermegini sorady. Aida onuň haýyşyny ýerine ýetirdi. Şonuň üçin dostlary yzygiderli gelip, onuň göwnüni göterýärdiler. Aida kesel agasynyň tenini gabra alyp barýan bolsa-da, onuň ruhunyň diridigini görýärdi. Beden gowşadygyça, agasynyň Mesihe bolan imanynyň berkeýändigini Aida görýärdi. Ol edil agasynyňky ýaly imanly bolmak isleýärdi. Wiktor gorky hem birahatlyk bilen däl-de, ebedi ýaşaýşa gowuşjakdygyna bolan çuň ynam bilen ölüme ýakynlaşýardy. Diagnoz goýlanyna dört aý geçenden soň Wiktor öldi. Aida ölüp barýan agasynyň düşeginiň ýanynda duran wagtynda agasynyň özüniň hoş gal diýmän, görüşeris diýýänini Aidanyň duýmagyny isleýändigini duýdy. Aida doganynda bolan iman ýaly imanynyň bolmagyny isleýärdi. Wiktoryň durmuşy, şeýle hem ölümi onuň köp soraglaryna jogap berdi. Ol soraglarynyň köpüsi hakda Wiktoryň dogalar öýündäki dostlary bilen gürrüň etdi. Ahyr oňa bar zat aýdyň boldy. Ol imany bilen Isa Mesihiň yzyndan gitýär. Ýaş zenanyň bu gelen karary oňa gaty gymmat düşýär, ýöne ol muňa hiç haçanam ökünmeýär. Kitaplary we sözi alyşmak. Siz özüňize garşy öňe sürlen aýypnamalar boýunça suda düşündiriş bermek isleýärsiňizmi? diýip, kazy sorady. Hawa, isleýän, diýip, Aida kazynyň özüniň sorag berjegini bilip jogap berdi. Bu prosesde kazy onuň prokurory hem kazysy bolýar. Men edebiýaty ýaýratma we atlary agzalan adamlara berendigim baradaky aýyplamany boýun alýan. Ol faktlary boýun alýar. Bu iş meniň umyt edişimden-de çalt gider. Oňa aklaw çalmaga razy bolmak gerekdi, diýip, prokuror pikir etdi. Kazy talap etdi. Şonuň üçin hem Aida, aýyplamada görkezilişi ýaly, edebiýaty kime beren bolsa, şolaryň hemmesiniň atlaryny sanap çykdy. Ol aýyplamada iki-üç sahypany žurnal diýip atlandyrmaklary bilen ylalaşmady. Ýöne maglumaty ýaýradanyny, hatda daşary ýurtlara-da berenini boýun aldy. Aýyplama resminamasynda galan zatlaryň hemmesi dogrumy? diýip, kazy ol sözüni gutarandan soň sorady. Hawa, diýip, Aida jogap berdi. Meniň edebiýat ýaýradanlygym baradaky faktlaryň hemmesi dogry beýan edilipdir. Ýöne, edebiýat Sowet Soýuzyna hem jemgyýetçilik tertibine töhmet atýan ýalan tassyklamalary özünde saklamaýar. Ýagny aýyplama 191 maddasyna dogry gelmeýär we edebiýaty ýaýratmaklyk özbaşyna bir jenaýat bolup durmaýar. Şonuň üçin men özümi günäkär hasaplamaýan. Aidanyň aýdan zatlaryny derrew derňäp başlamanyň deregine, kazy onuň materiallary şol sanda sowet sudlarynyň mesihileriň sud edilişi baradaky suduň iki materialynyň nusgasyny beren dosty, şwed aýaly hanym Ýursmar hakda sorady. Aida hanym Ýursmar bilen nirede duşuşandygyna jogap bermekden boýun towlap, munuň şahsy işidigini aýtdy. Aidanyň öz işini alyp barşyny gören prokuror janlandy. Bu ýaş mesihi meniň pikir edişimden has gowy goranjak ýaly-la diýip, ol pikir etdi. Aida jikme-jikleri höwessiz gürrüň berdi. Hanym Ýursmar bilen Aidanyň Şwesiýada umumy dosty bardy. Duşuşygy şol gurnapdy. Hanym Ýursmar oňa Täze Ähtiň 50 kitabyny satyn alypdy. Olary Aida gizlin ýygnagyň agzalaryna paýlamak isleýärdi. Emma milisiýa konfiksasiýa edipdi. Onuň deregine Aida hanym Ýursmara edebiýat, şeýle hem slawýan missiýasyna alyp gitmek üçin sud mejlisiniň hatlaryny we rasşirowkasyny berdi. Ol ýerde bolsa olary çap edip bütin dünýä ýaýradýarlar. Siz hanym Ýursmara Gutulyşyň habarçysynyň we doganlyk hatynyň nusgasyny, şeýle hem Moskwadaky we Rýazandaky sud mejlisiniň rasşirowkasyny hem-de Horew bilen Mahowskiniň hatlaryny näme üçin berdiňiz diýip, kazy birden sorady. Onuň olary okap, biziň ýygnamyzyň durmuşy hakda bilmegi üçin diýip, Aida guraksy jogap berdi. Gutulyşyň habarçysy meniň gowy görýän žurnalym, Doganlyk haty bolsa biziň ýygnagymyzyň durmuşy hakda gürrüň berýär. Sudlar biziň ýygnagymyzyň durmuşynyň bir bölegi boldy. Şol sebäpdenem Russiýanyň ýygnaklary hakda bilmek üçin sud prosesleri hakda bilmek zerurdyr. Dogrudanam, imanlylar üçin sudlar Sowet Soýuzyndaky durmuşyň bir bölegi boldy. Tussaglyklar, urulmalar we türmä salynmalar bu ýerde hakyky mesihiler üçin taýýarlanylypdy. Şonuň üçin gizlin ýygnaklaryň žurnallaram bu faktlary çap edýärdiler. Kazy Aidanyň gizlin hem wajyp maglumaty çalaja tanaýan aýalyna ynanandygyna ynanyp bilmedi. Imanlylaryň arasynda dostluk derrew peýda bolýar diýip, Aida düşündirmäge çalyşdy. Men nätanyş şähere baryp, ozal özümiň tanamaýan imanly adamlaryma duş gelsem, biz birnäçe minutdan soň ýakyn dostlar bolup bilýäs. Imanlylar, bu bir ullakan maşgaladyr. Şonuň üçin bizi biri-birimiz baradaky hemme zadam gyzyklandyrýar. Kazy bilen prokuror gezek-gezegine sorag berip başladylar. Olar Aidanyň ýazgy kitapçasyndaky daşary ýurt salgylary bilen gyzyklandylar. Olar Aidanyň hemmelere ýazan ýazmanyny bilmek islediler. Käbirlerine ýazdym diýip, Aida jogap berdi. Soň birden, Men sowet raýatlaryna daşary ýurtdaky dostlary bilen hat ýazyşmagy gadagan etýän hiç hili kanuny bilemok diýdi. Prokuror nägilelik bilen Aida seredende, suda gelen imanlylar gizlin güldüler. Soň ol Aidanyň ýazgy kitapçasyndaky her bir ady okap başlady. Aýratyn bagtyýarlyk. Aida sowet ybadathanasynyň öňdebaryjy hatarynda işleýän korrespondent boljakdygy hakda pikirem etmeýärdi. Ol Mesihe iman edende, ol owadan ýaş aýal bolupdy. Ol 21 ýaşyndady. Ol özüniň täze tapan dostuna begenýärdi. Şonuň üçin ol hakda duş gelenleriň hemmesine gürrüň bermek isleýärdi. Ol Sowet Soýuzynda baptist ýygnaklary emele gelende özüniň belli bir kararyna gelipdi. Ol soňrak, Birnäçe wagtyň dowamynda iman gowşady, birdenem galkynyş geldi. Meniň gören zadym gudratdy. Men ölüleriň, ruhy taýdan öli bolanlaryň ýene ýokary galyşlaryny, ejizleriň bolsa beýik işlere ukyply ekendiklerini gördüm. Men tabynlygyň we sabyrlylygyň beýikligini, ýygnak göreşiniň beýikligini bildim. Bu täzeden dikeliş meniň ruhum ruhlandyrdy. Şol pursatdan başlabam men oňa gatnaşdym diýip, ol gürrüň berdi. Aidanyň Wiktoryň dogalar öýünden bolan täze dostlary onuň Mesih hakdaky şaýatlyk etmesini goldadylar. Ol olaryň Hoş Habardan alnan sözler ýazylan otkrytkalary we toba edip Hoş Habara ynanmaklyga çagyrýan kitapçalary çap edişlerini gördi. Olar poçta ýaşşiklara otkrytkalary taşladylar. Bu barada tutuş Leningrad gürrüň etdi. Hatda ýerli gazetlerem ýazdy. Aida özüniň ilkinji mesihçilik ýolundan başlap, aýratyn batyrlygy we öz imanyny başga adamlar bilen paýlaşmaga dyrjaşmagy bilen tapawutlandy. Mesihi bolanyna bir aý geçenden soň, Aida 1962-nji ýylyň birinji gününi nädip üýtgeşik edip garşy almalydygyny oýlap tapdy. Ol Klod Loranyň çeken suratynyň deňiz duralgasynyň üstünden asmana galýan günüň reproduksiýasyndan köp satyn aldy. Ol köp günläp, her bir boş wagtynda eli bilen her otkrytka ýönekeý sözleri ýazdy, 1962-nji ýylyňyz bagtly ýyl bolsun! Täze ýyl arzuwlary. Ýyllar yzly-yzyna geçýärler. Biz bulary duýmaýarys. Hasrat-gaýgy gaýyp bolýar, durmuş olary uzaga alyp gitýär. Bu dünýe şeýle salgym. Ondaky bar zadyň soňy bardyr. Durmuş şeýle wajypdyr. Aladasyz bolma. Sen öz Ýaradyjyňa näme jogap berjek? Dostum, saňa göklerde näme garaşýa? Bu soraga entek şu ýerdekäň jogap ber, belki sen ertir Rebbiň öňünde durarsyň. Hem bar zat üçin jogap berersiň. Munuň üstünde gowuja oýlan, sen bu ýerde ebedi däl ahyry, belki sen ertir bu dünýe bilen bar baglanyşygyňy üzersiň. Hudaýy tapyp bilýärkäň, Ony gözle. Onuň otkrytkalardaky haty ýönekeý çagyryş bilen öz dostlarynyň ozal ýazan otkrytkalarynda ýazylan Toba et, hoş habara ynan diýen sözler bilen gutarýardy. Aida otkrytkanyň hemmesine bu sözleri ýazyp bolandan soň, ýyljajyk geýnip, daşary çykdy. Diniň we ateizmiň muzeýiniň öňündäki uly meýdançada gara saçly ýaş aýal otkrytka paýlap başlady. Ol geçýän adamlara paýlap we Täze ýylyňyz bilen diýen gutlaglary alşyp, tutuş bir topbagy derrew paýlap boldy. Birden, kimdir biri elinden berk tutan wagtynda, ol otkrytkalaryň hemmesini diýen ýaly paýlapdy. Bu näme diýip, gaharly erkek kişi otkrytkalary onuň ýüzüniň öňünde galgadyp sorady. Täze ýyl otkrytkasy, diýip, ol onuň elinden sypjak bolmaga çalşyp durşuna jogap berdi. Bu uzyn gaharly erkek kişi bilen deňeşdireninde ol örän kiçijik bolup göründi. Bize bu ýerde bu zatlar gerek däl diýip, ol adam dişinden syzdyryp aýtdy. Ol ony milisioner hem gelip, beýleki elinden tutýança we maşynyň ýanyna alyp barýança goýbermedi. Geljekki wakalary öňünden duýmak. Bu Aidanyň milisiýa uçastogyna birinji gezekki mejbury sapary bolupdy. Ony birnäçe sagat sakladylar-da, milisiýada onuň üstünden iş açanlaryndan we otkrytkalaryň kömegi bilen mesihiligi ýaýradýandygy hakyndaky bar maglumaty ýazyp alanlaryndan soň goýberdiler. Aida olaryň soraglaryna jogap berip, arkaýyn otyrdy we öz ýanyndan özüni ynamly duýýandygyna geň galdy. Ol öz ýanynda Hudaýyň bardygyny bilýärdi, oňa hökümet wekillerinden gorkmak gerek däldi. Ol ofisere kimdir biriniň oňa bolan Mesihiň söýgüsi hakda aýdan aýtmany hakda pikir etdi. Milisiýa bolan zat hakda onuň direktoryna we ýaşaýan umumy ýaşaýyş jaýyna habar berdi. Ol hukuk sistemasyna ýoldaşlyk sudy diýen sudda öz işi diňlenilende duş geldi. Aida öz ykbalyny çözýän üç ýoldaşyň öňünde otyrdy. Aýyplaýjylary, ýerli ýaşaýjylary oňa garşy şaýatlyk etmek üçin alyp geldiler. Bir goja gahardan ýaňa sandyrap, Men onuň bilen bir howadan dem almagam islämok. Men onuň bilen bile öz ýerimiziň üstünde ýöremegem islämok diýip gygyrdy. Beýleki şaýatlar baptistleriň özüne lukmana ýüz tutmaga rugsat bermändikleri üçin Wiktoryň ölendigini aýtdylar. Wiktoryň keselhanada ölenini hasaba alsaň, bular birgeňsi sözler bolýar. Özüni aýyplaýjylaryň sözleri Aidany haýran etdi. Eýsem ony Roždestwo otkrytkalaryny paýlany üçin aýyplanokdylarmy? Bu ýerde onuň agasynyň näme dahyly bar? Aida bir zatlar aýtmaga synanyşjak boldy. Hatda Wiktoryň dul galan aýalam geplejek boldy. Emma zaldaky märeke olara geplemäge maý bermedi. Suduň ahyrynda suda gatnaşanlar Aidanyň işini ýokary instansiýa bermekligi talap etdi. Ol ýerde ony has agyrrak jezalandyrýardylar. Olar, Halk suduna! Halk suduna! diýip gygyryşdylar. Aida birnäçe ýönekeý otkrytkanyň mähellede beýle ýigrenç döredendigine haýran galdy. Ýoldaşlyk sudunyň üç wekili Aidanyň Leningraddaky ýazga alynmasyny ýatyrdylar-da, ony işden kowdular. Şaýatlyk görkezmelerinden soň, mähelle hökümi ýeterlik derejede gazaply däl diýip hasaplady. Olar aýaklaryny tarpyldadyşyp, özleriniň öňünde duran kiçijik gyzyň üstüne gygyrdylar. Has gazaply jezany talap etdiler. Howpsuzlyk maksady bilen Aidany arka tarapky çykalgadan alyp çykmak gerek boldy. Suduň karary köp aýlaryň dowamynda ýerine ýetirilmedi. Bu bolsa milisiýa ýaş mesihä garşy edilen şaýatlyklary öwrenmäge we onuň mesihilik işine degişli bolan maglumatlary ýygnamaga köp wagt berdi. Aida Leningradda ýaşamagyny dowam etdirdi. Iş tapyp bilen ýerinde işledi. Onuň durmuşy agyrlaşdy, ýöne şol irki kynçylyklar oňa garaşýan zatlaryň diňe başlangyjydy. Siz biziň kanunlarymyzy äsgermekden boýun towlaýarsyňyz. Indi bu sudda onuň tanyş bolan daşary ýurtdaky her bir adamy, onuň şol wagta çenli daşary ýurda beren maglumatlarynyň her bir harpy bilen gyzyklanyp, hem prokuror, hem kazy sorag bermesini dowam etdirdi. Soň olar Aidanyň ýaýradan mesihilik neşirleriniň içine aralaşyp başladylar. Kazy topbak duran subutnamalaryň içinden bir žurnaly alyp, öňden bellän paragraflaryny gözläp, sahypalary haýallyk bilen agdaryp başlady. Ol özüniň has paş ediji diýip hasap edýän bölümlerini tapyp, setirme-setir okap başlady. Ol her sözlemiň ahyrynda Aida gazap bilen garady. Kazy dürli dinler barada sorady-da, olaryň käbirleriniň yzarlanylmaýandygyny belledi. Men başga dinlere ynanýanlaryň yzarlanylýandygy barada hiç zadam bilemok, diýip, Aida ýadawlyk bilen jogap berdi. Biz diňe Hoş Habar mesihileriniň, baptistleriň, yzarlanylýandygy barada ýazýarys. Prokuror Aidanyň ýaýradan edebiýatyny okan daşary ýurtly adamlaryň hemmesiniň Sowet Soýuzynda mesihileriň hemmesiniň yzarlanylýandygy hakda pikir etjekdigini aýtdy. Ol kazynyň saklanan ýerinden okap başlady-da, ýazmaly däl hasaplan her bir sözlemine yrsarady. Žurnallaryň birinde ol mesihileriň çagalarynyň sowet mekdeplerinde yzarlanylmalara duçar edilýändikleri hakda gürrüň berýän parçany görkezdi. Prokuror Mekdepleriň diňe öz çagalaryny akmak, yzagalak pikirler bilen zäherleýän fanatik ene-atalaryň ýetiren zelelini düzetmek isleýärler diýip belledi. Kanun ýaşlary dini ynama zor bilen ynandyrmagy gadagan edýär diýip, prokuror özüni kazynyň ünsli diňleýändigine ynamly boljak bolup oňa garady. Ýöne kanun ateizme zor bilen ynandyrmagy gadagan etmeýär diýip, Aida gödek jogap berdi. Ateizm din däl. Çaga ulalýar-da, soň özüniň ynama bolan garaýşyny özi kesgitleýär. Ateizme zor bilen tabyn etmeýärler. Şunuň ýaly bolanda çaga näme diýmeli? diýip, Aida kä prokurora, käte kaza seretdi. Hudaýyň bardygyny aýtmagyň kanun boýunça gadagan edilýändigini, ýöne Hudaýyň ýokdugyny aýtmagyň gadagan edilmeýändigini aýtmalymy? Hemmeler dymdylar. Kazy özünde berer ýaly jogabyň ýokdugyny bilip, temany üýtgetdi. Ol sud edilýäniň esasy temadan çykmazlygyny talap etdi. Prokuror beýleki žurnaldan alnan sözleri okap başlady. Siz dini jemgyýetiň hasaba alynmalydygyny bilýäňizmi? diýip, ol sud edilýänden sorady. Bilýän. Aida ýygnagyň hasaba durmak bilen özüni kommunistik döwletiň, Ýygnagyň gulluk edýän Hudaýynyň barlygyna garşy çykýan döwletiň gözegçilik astynda goýulanynam bilýärdi. Siziň jemgyýetiňiz hasaba alynmalydyr. Şol sebäpden hem biziň ýurdumyzda ynanýan adamlaryň yzarlanylýandygy sebäpli däl-de, hasaba alynmandygyňyz sebäpli size ýygnanyşyk geçirmäge rugsat bermeýärler diýip, prokuror çaga takal okaýan sabyrsyz mugallym kimin gürledi. Biziň jemgyýetimiz hasaba alynmagyny haýyş edip ýüz tutdy. Biz arza berdik, ýöne bizi hasaba almakdan boýun towladylar, diýip, Aida asuda jogap berdi. Sizi hasaba almakdan boýun towlandyklarynyň sebäbi, siziň kanuny berjaý etmekden boýun towlaýandygyňyzdadyr. Biz haýsy kanuny berjaý etmeýäs diýip, ol sorady. Siz ýekşenbe mekdeplerini gurmaklygy talap edýäňiz we kämillik ýaşyna ýetmedikler üçin dini çäreler geçirmek isleýäňiz. Öz jemgyýetimiziň ýekşenbe mekdebini gurmagy talap eden meniň ýadyma düşenok diýip, Aida garşy çykdy. Hem-de kanun boýunça ene-atalar çagalaryny nähili terbiýelemek isleseler, şonuň ýaly hem terbiýeläp bilýärler. Ýok, terbiýeläp bilmeýärler diýip, prokuror onuň sözüni gaharly böldi. Kanun kämillik ýaşyna ýetmedikleri dini sektalara çekmegi gadagan edýär. Siz biziň kanunymyzy äsgermekden boýun towlaýarsyňyz. Konstitusiýa bize dini garaýyşlaryň azatlygyna kepil geçýär. Bu dini azatlygy aňladýar diýip, Aida jogap berdi. Diýmek, hemmelere Hudaý hakda gürrüň bermek, ýagny ynamyňy azatlykda wagyz etmek bolýar, şeýle dälmi? Aida işiň özeni boýunça gürledi, Sowet Konstitusiýasynda adamlaryň ynamyny wagyz etmäge hakynyň bardygy we ony iş ýüzünde amala aşyryp bilýändikleri aýdylýar. Emma sowet ýolbaşçylary mesihilik ynamyndan gorkdular. Şol sebäpdenem olar adamlaryň hemmesiniň diňe kommunistik partiýa ynanmaklaryny we oňa bagly bolmaklaryny islediler. Olar dini garaýyşlary köki bilen aýyryp, adamlary kommunistik partiýa wepaly ynanmaga mejbur edip bileris diýip hasapladylar. Ýene-de, kazyda Aidanyň soragyna berer ýaly jogap bolmady. Şonuň üçin ol ýene temany üýtgedip, eger hakykat ýazylan bolsa, onda Aidanyň edebiýaty näme sebäpden gizlin ýaýradýandygyny sorady. Sebäbi yzarlama fakty aýan bolanda, bu bizi yzarlaýanlara ýaramaýar diýip, Aida jogap berdi. Ol gitdigiçe fabrigiň ýönekeý işçisi ýaly däl-de, bilimli ýurist ýaly gürledi. Men özümiň hanym Ýursmara beren materiallarymda bilgeşleýin aýdylan ýalanyň ýokdugyny bilýärin. Gutulyşyň habarçysynda we doganlyk hatynda imanlylaryň ýagdaýy nähili bolsa, şonuň ýalylygyna-da suratlandyrylýar. Men bu ýagdaýyň özüne çekiji zat däldigi babatda siziň bilen ylalaşýan. Ýöne bu real durmuş. Şonuň üçin ol hakda aýtmak zerurdyr. Men hanym Ýursmara edebiýaty beren wagtymda munuň üçin özümiň türmä salynjakdygymy bilýärdim. Men muňa düşünýän. Ýöne munuň bilen ol ýerde ýazylan hakykat üýtgemeýär. Prokuror öz ýazgylaryna seretdi-de oturdy. Ahyrsoňy Aidanyň göni sorag edilmesi gutardy, ýöne sud dowam etdi. Şaýatlary çagyrdylar. Ilkinji şaýatlar Aidanyň goňşulary Anatoliý hem Alla Lawrentýewler boldular. Kazy bilen prokuror olaryň üstlerine sorag baryny ýagdyrdylar. Ol size öz ynamy hakda gürrüň berdimi? Ol size nähili hem bolsa bir edebiýat berdimi? Onda telewizor ýa-da radio barmy? Ol serişdelerine ýaşadymy? Ol nähili geýinýädi? Ol näme bişirýädi? Anatoliý-de, Alla-da Aidanyň jenaýatçydygyny aýtmady. Aida hemmeler bilen gowy gatnaşyklar saklaýady. Ol hakda diňe gowy zatlar aýtmak bolar diýip, Anatoliý aýtdy. Başga bir şaýady çagyryp, onuňam üstüne Aidanyň eşikleri, özüni alyp barşy, onuň işi hakdaky sorag baryny ýagdyrdylar. Ahyrsoňy Mariýa Akimowna Skurlowany imanly aýaly çagyrdylar. Ol Aidany eýýäm bäş ýyldan bäri tanaýardy. Olaryň ikisi ýygnanyşyklara bile gidýärdiler, bile doga edýärdiler hem-de Aida bir ýyl türmede oturyp çykanyndan soň, ony öz öýüne aldy. Indi Mariýa sud edilýäne özüniň kömek edendigini boýun aldy. Siz Aidany imanly bolany üçin işden çykarandyklaryny aýdýarsyňyzmy? diýip, kazy ondan sorady. Näme üçin sizi işden çykarmadylar? Siz, elbetde, işläp ýörsüňiz gerek? Meniň gezegim entek gelenok, diýip, Mariýa ýönekeý jogap berdi. Mariýa özüniň Aida bilen ýaşaýan otagyna daşary ýurtlularyň gelenini boýun aldy. Ýöne onuň olara näme berenini bilmeýändigini aýtdy. Aida öz jorasyna sorag bermek üçin ýerinden turdy. Ol Mariýadan mesihileriň yzarlanyşy barada sorady. Mariýa sorag edilen we öýleri dökülen hem-de tussag edilen mesihileriň atlaryny aýtdy. Men imanlylara jerime salandyklaryny bilýän. Sukowisine jerime saldylar diýip, Mariýa şaýatlyk etdi. Oňa näme üçin jerime saldylar diýip, prokuror sorady. Sebäbi ol doga edýärdi. Ol nirede doga edýärdi? Ol Lukaşyň öýünde doga etme ýygnanyşygyny alyp barýardy. Ol ýerde ýygnanyşyk bolýardy. Dogry, diýip, prokuror begenip tasdanam gaty gygyrypdy. Ýygnanyşyk rugsat edilmedik ýerde geçirilipdir. Sizde doga edilýän ýer bar, gidiň-de şol ýerde doga ediň. Soňra Mariýa mesihilik ýygnagyna barany üçin özüne-de jerime salandyklaryny aýdanda, prokuror ýene goşuldy. Ýygnak nirede geçirildi? diýip, ol jogap talap etdi. Tokaýda. Jemgyýetçilik ýerlerinde ýygnanyşyk geçirmek gadagan edilýär. Ine size näme üçin jerime salan ekenler. Ol özünden göwni hoş bolup ýylgyrdy-da, kaza tarap başyny atdy. Tokaýda başga hiç kim ýokdy. Biz ýekedik. Biz ýygnanyşyk geçirip gaýtdyk. Ýöne biz eýýäm öýe gaýtjak bolup durkak, demir ýol platformasynyň üstünde tutdular. Mariýa milisiýanyň imanlylara gün bermedik beýleki ýagdaýlaryny gürrüň berdi. Soň ony goýberdiler. Işdäki soňky şaýat imanly aýal we Aidanyň jorasy Ýekaterina Andreýewna Boýko boldy. Ol Aidanyň öz jorasydygyny aýtdy we onuň gowy hem rehimdardygyny aýdyp şaýatlyk etdi. Ýekaterina milisionerleriň öz öýüne gelip, özünden Aida hakda sorandyklaryny aýtdy. Ofiserler Aidanyň içalydygyny aç-açan kakdyryp aýtdylar-da, Aida öýüne gelen wagty Ýekaterinanyň we beýleki goňşularyň habar bermeklerini islediler. Ýekaterina prokuroryň peýdasyna bolan şaýat bolmady. Käwagt ol bir söz bilen jogap berdi, käwagtam bolsa soragy eşidip dymdy. Siz Skripnikowanyň öýüne şwed syýahatçysynyň gelendigi barada näme bilýäňiz? diýip, prokuror jogap talap etdi. Men bu barada hiç zadam bilmedim. Men ertesi gün bildim. Men Aidanyň öýünde wagtym, milisiýa ol ýere kürsäp girdi. Milisioner daşary ýurtly aýaldan edebiýat alandyklaryny, oňa Aidanyň berendigini aýtdy. Prokuror ondan biliminiň nähilidigini sorady. Ýekaterina hem on klas gutaranyny aýtdy. Siz näme üçin okuwyňyzy dowam etdirmediňiz? Men medisina institutyna girmek isledim. Ýöne meniň häsiýetnamamda meniň imanlydygym we baptist sektasynyň agzasydygym ýazylgydy. Şonuň üçin hem men medinstituta girip bilmedim. Meni barybir kowardylar, diýip, Ýekaterina jogap berdi. Şondan soň okuwa girmäge synanyşmadyňyzmy? diýende kazynyň sesinde ýaňsylaýjy äheň duýuldy. Başgalaryň mysalyndan men özüme barybir okatmajaklaryny bildim. Aidanyň sorag bermeli gezegi gelende, ol jorasyna seretdi. Aida umumy soraglardan başlady. Soň bolsa sowet döwletiniň imanlylara nähili daraýandygy baradaky soraglara geçdi. Aida milisiýanyň jerime salan takyk imanlylary hakda sorady. Ýekaterina-da käbir ýagdaýlary jikme-jikleri suratlandyryp, gürrüň berip olary sanady. Siz näme üçin tokaýda ýygnanyşyk geçirýärdiňiz? Diýip, kazy onuň sözüni böldi. Sizde sežde etme depesinde dogalar öýi bar. Siz näme üçin şol ýerde ýygnanyşmaýaňyz? Siziň jemgyýetiňiz hasaba alynmadyk. Siz rugsat berilmeýän ýerlerde ýygnanyşyk geçirýärsiňiz-de, jemgyýetçilik tertibini bozýarsyňyz. Ine size näme üçin jerime salýarlar. Biz hasaba alynma üçin arza berdik. Biziň tokaýdaky Lawrikde geçirýän ýygnanyşygymyz hiç kime azar bermedi. Prokuror ondan onuň özüni ýurduň kanunlaryny berjaý etmäge borçly bolan wepaly raýat saýýan-saýmaýandygyny sorady. Men kanuny berjaý etýän diýip, Ýekaterina tutanýerlilik bilen jogap berdi. Siz tokaýda we Lukaşyň öýünde duşuşýaňyz. Siziň jemgyýetiňizem hasaba alynmadyk. Diýmek, siz kanuny berjaý etmeýärsiňiz. Diýip, prokuror diýenini tutdy durdy. Lukaşyň öýündäki doga etme ýygnanyşyklary kanuna garşy däl. Ol Leliniň imana garşy bolan kanuny masgaraçylykly diýip aýdan sözlerini bagtyýarlyk bilen aýtdy. Kommunizmiň düýbüni tutujylaryň biri bilen jedelleşmek islemedik prokuror şaýady öýüne goýberdi. Özgeriş pursaty. Aida özüniň mesihilik ynamyny sowet kanunlarynyň çäklerinde saklamaga çalyşdy. Mesihi bolandan soňky ilkinji aýlarda ol hasaba alnan we sowet döwleti tarapyndan rugsat alan dogalar öýüne yzygiderli gatnady. Ol imanly doganlar bilen bile doga edýändigi üçin bagtlydy. Ol hasaba alnan ýygnaklardaky syýasy oýunlara-da düşünýärdi. Ol ýygnanyşyklara gatnaşmagyny, doga etmegini dowam etdirdi. Ýöne, çäklendirilmeler onuň gaharyny getirip başlady. Ol öz ýygnagyndaky ýaşlar bilen bile Mukaddes Kitaby öwrendi. Ýöne oňa bu barada ýygnak liderine aýtmandygyny duýdurdylar. Kommunistik kanun 18 ýaşamadyklara ýalan dini pikirler hakda gürrüň bermegi gadagan edýärdi. Şonuň üçin hasaba alnan ýygnaklaryň liderleri Ýiten janlaryň aladasyna garanda, kommunistik kanunlaryň aladasyny köpräk edýärdi. Ejesi bilen gatnan, öý ýygnagy Aidanyň ýadyndady. Şonda Hudaýyň barlygyny duýşy, çagalar bilen ýaşlaryň hem ol ýerde arzyly bolandyklary hem onuň ýadyndady. Ýaşlara hoş habary diňlemäge mümkinçilik bermezligi Aida nädogry hasaplaýardy. Bu Mukaddes Ýazga dogry gelmeýärdi. Aida imany zerarly türmä basylan mesihilere kömek edip başlanda, özgeriş pursaty geldi. Ozal ol maglumat ýaýradaryn we olara kömek hem köp ýygnaklarda umumy doga etmeleri gurnaryn diýip pikir edýärdi. Türmede oturanlaryň sanawy hasaba alnan ýygnaklaryň liderlerinde bolýardy. Ýöne olar beýleki mesihileriň bilmeli maglumaty däl-de, döwlet syry hasaplanýardy. Aida hut şony hem, beýleki adamlaryň hem bilmeli bolan maglumaty hasaplaýardy. Eger olaryň görgüleri hakda bilmeýän bolsalar, onda Sowet Soýuzyndaky we bütin dünýädäki mesihiler özleriniň doganlary üçin nädip doga etsinler we doganlaryny doga etmek bilen goldasynlar? Aida bu barada hemmeleriň bilmegi üçin dyrjaşýardy. Şol sebäpli-de, hasaba alnan ýygnaklaryň liderleri bilen onuň arasynda dawalar başlandy. Aida soňrak, gep häkimiýetiň, ýygnagyň içinde ruhanylaryň üsti bilen agitasiýa alyp barmaga çalşanlaryndady, diýdi. Olar gadagan etmeleri girizmek we ýygnagyň ruhy durmuşyny basyp ýatyrmak islediler. Olar 1960-njy ýylda bu ulgamda üstünligem gazandylar. Aida türmä salnan imanlylar hakdaky maglumaty ýaýratmaga çalyşdy. Bu bolsa, ýygnak lideriniň pozisiýasyna garşy gelýärdi. Şonuň üçin onuň öňünde saýlaw durdy, hasaba alnan ýygnakda galmalymy ýa-da gizlin ýygnaga goşulyp, türme möhletini geçirýän doganlaryny goramalymy? Onuň hasaba alnan ýygnaga gidesi gelýärdi. Ol öz agasynyň ölýänçä degişli bolan ýygnagynyň adamlarynyň toparydy we ol ýerde onuň köp dosty bardy. Ýöne Aida aňsat, passiw ýoldan ýüz öwürdi. Ol häkimiýetiň göwnünden turmagyň aladasyny edip, türmedäki mesihi doganlarynyň aladasyny etmeýän liderleriň yzyndan gitmekden boýun towlady. Aida öz gelen karary üçin tölemeli boljakdygyny bilse-de, gizlin ýygnagyň işine ýüregi bilen berildi. Sowet döwletiniň ýaňy bolan Smena gazetinde 1962-nji ýylyň dördünji iýunynda makala peýda boldy. Makala Dirileriň arasyndaky jeset bolma diýlip atlandyrylýardy. Ol umuman, imanly adamlaryň hemmesini, şol sanda gizlin ýygnagy-da abraýdan gaçyrmaga çalyşdy. Döwlet syýasaty Hudaýyň ýoklugyny tassyklaýardy. Şonuň üçin makala oýlanylyp tapylan Mesihe ynanýanlaryň üstünden gülnüp ýazylypdy. Aida makalany okanda, imanlylary we öz imanyny gorap oňa jogap düzüp başlady. Ol jogabyny Smena neşirýatyna iberdi, ýöne, elbetde ony çap etmekden ýüz öwürdiler. Hemme zat şonuň bilen gutarybam bilerdi, ýöne Aida Smenadaky makalany we özüniň oňa beren jogabyny imandaky doganlaryna görkezdi. Jogap olara diýseň ýarady. Şonuň üçin olar onuň nusgasyny soradylar. Soň Ukrainadan onuň ýanyna gelen myhmanlaram nusgasyny haýyş edip aldylar-da, ony öýlerine alyp gitdiler. Tizara ýüzlerçe nusgalar edilip, olar bütin Sowet Soýuzyndaky imanlylar biri-birine berdiler. Gizlin ýygnagyň agzalary özleriniň ýygnagynyň üstüne hüjüm edilip, ýazylan makalany okanlarynda biynjalyk boldular. Soň bolsa, özleriniň imanlylaryndan biriniň beren batyrgaý, gowy esaslandyrylan jogabyny okap ruhlandylar. Aida samizdatyň, ýagny maglumat alyşmanyň täze herekediniň öň hataryndady. Döwlet ýurtdaky her bir nusga köpeldiji, surat köpeldiji apparata we çap ediji stanoga gözegçilik edip bilmedi. Aida Skripnikowa öz makalalarynyň arkasyndan özüniň hiç haçanam duşuşmadyk mesihileriniň müňlerçesine belli boldy. Ol şeýle hem Döwlet howpsuzlyk gullugyna hem meşhur boldy. Esasy elementler. Başga şaýatlaram Aidanyň sudunda görkezme bermediler. Ýöne olar gelmediler. Şeýle-de bolsa, kazy suduň dowam etjekdigini karar etdi. Gaharlanan Aida öz işini derňemegiň deregine, özüniň öý işleriniň, näme geýnendigi bilen gyzyklanyp, hatda aşhanada näme bişirendiginiň hem içine girip, köp wagt sarp edenini aýtdy. Men suddan meniň işimiň esasy özenine köpräk üns bermegini soraýan, diýip, ol haýyş etdi. Mysal üçin, men biziň jemgyýetimiziň näme üçin hasaba alynmandygyny düşündirmek isleýän. Ilki bilen biziň. haýsy kanun bozandygymyzy we näme üçin bizi hasaba almakdan boýun towlandyklaryny düşündiriň. Sud edilýän, Siz suda däl-de, sud size sorag berýär diýip, kazy gaharly jogap berdi. Kazynyň gaharlananyny görende, prokuroram goşuldy. Aýyplanylýanyň näme soraýanyna men hatda düşünibem bilemok. Aida tolgunmazlyga çalşyp, uludan demini aldy. Men suddan aýyplamanyň esasy böleklerine köpräk üns bermegini haýyş edýän. Men suduň garamagyna berlen işiň esasy tarapy barada dymmazlygy haýyş edýän. Bu meniň birinji haýyşym. Ikinjiden, men suddan öz ýazga hasaba alynmagymyň haýsy seneden ýatyrylanyny takyk düşündirmegini haýyş edýän. Kazy bu maglumatyň näme sebäpden beýle wajypdygyny sorady. Aida öz ýazga hasaba durma möhleti gutarmazyndan köp wagt öň milisiýanyň özi baradaky maglumaty ýygnandygyny düşündirdi. Eger meniň özümiň mesihilik işim üçin däl-de, möhleti geçen hasaba durma ýazgysy üçin sud edýän bolsalar, onda näme sebäpden men öz hasaba durma ýazgymyň möhleti gutarmazyndan öň derňew astynda durun diýip, ol sorady. Men näme üçin maňa garşy sud işini açandyklaryny men size aýdyp biljek diýip, ol sözüni dowam etdirdi. Men özümiziň dogalar öýümizde iki gezek daşary ýurtlularyň ýanyna baryp, olardan Mukaddes Kitap soradym. Meniň şol haýyşlarym hakda häkimiýet bilipdir. Ýazga hasaba alynma baradaky meseläniň işe hiç hili dahyly ýok diýip, kazy yglan etdi. Sizi sowet döwletine we jemgyýetçilik gurluşyna töhmet atýan bilgeşleýin ýalan maglumaty ýaýratmakda aýyplaýarlar. Ýöne iş we ýazga hasaba durma baradaky soraga sud mejlisi wagtynda köp üns berdi, diýip, Aida jogap berdi. Ol soraglar sudy olarda sizi aýyplaýandyklary üçin gyzyklandyrmady-da, sizi nähili adamdygyňyzy suduň anyklamagy üçin gyzyklandyrdy. Suduň özüňiz hakda soraýandygy size birgeňsi bolup görünýär. Sud siziň nähili adamdygyňyzy bilmelidir. Sud höküm çykarjak bolanda, sud edilýäniň şahsyýetine üns berýär. Aida eger sud özüniň nähili adamdygyny bilmek isleýän bolsa, onda onuň durmuşyndaky hakyky faktlary bilmegiň sud üçin has-da wajypdygyny aýtdy. Aidanyň suda aýdan soňky haýyşy, soňky şaýady, özüniň maglumatlary beren şwed zenany hanym Ýursmary çagyrmakdy. Ol zenanyň ýazgylar kitapçasyny meniň garşyma bolan subutnama hökmünde ulandylar, diýip, Aida subut etdi. Ýöne onuň ýazgylaryna dogry düşünmek üçin biz onuň öz düşündirişlerini diňlemelidiris. Sud onuň haýyşy hakda pikirlenýänsirän bolup, prokurordan öz pikirini sorady, soň hem, sud edilýäniň haýyşyna seredip, sud ony ýatyrmagy karar etdi diýip yglan etdi. Ýene birnäçe soraglardan soň, sudy ertire goýdular. Gutarnykly çekişmeler galypdy. Prokuror üçin bu sowet sistemasyny goramaga, kanuna tabyn bolan ýagdaýynda mesihileriň, dogrudanam, imanyny wagyz etmekde azatdyklaryny düşündirmäge mümkinçilik bolýardy. Aida üçin bu soňky mümkinçilik özüni goramak üçin pikirini aýtmaga, ýygnakdaky doganlarynyň adyndan çykyş etmäge soňky mümkinçilikdi. Ol jogapkärçilik ýüküni duýdy. Ýene türmä düşmeklige töwekgelçilik edýänini bilýärdi, ýöne gökdäki Atasy ony ruhlandyrdy we köşeşdirdi. Gaýtadan terbiýelemäge synanyşyk. Türmä düşme howpy esassyz däldi. Aida ýoldaşlyk sudy 1963 üçünji ýylda özüniň Leningraddaky ýazga hasaba durmasyny ýatyranda türmede oturyp görüpdi. Ol birnäçe wagtlap Ukrainadaky aýal doganynyň öýünde ýaşady. Ol ýerdäki imanlylaryň batyrlygy hem erjelligi ony haýran galdyrdy. Ol aýgytlylykdan doly bolup, Leningrada gaýdyp gelipdi. Milisiýa ony yzarlady. Ýöne Aida şähere girdi. Şonuň üçin ol islendik minutda tussag edilip bilýärdi. Şeýle-de bolsa, ol özüniň mesihilik işini dowam etdirdi. Aida bilen onuň dostlary milisiýa özlerini hut tokaýda tutmaz ýaly, şäheriň daşyndaky tokaýda ýygnanyşmagyny dowam etdirdiler. 1965-nji ýylda ony birinji gezek resmi taýdan tussag etdiler. Şol wagt Aida 25 ýaşyndady. Milisiýa gelip, bizi kowalap başlady. Olar bizi iteklediler, saçymyzdan çekdiler, birnäçe adamy alyp gitdiler, birnäçelerine jerime saldylar, başgalaryny bolsa iki hepdelik türmä basdylar diýip, Bu wakanyň şaýatlarynyň biri soňrak görkezme berdi. Aida milisiýanyň tussag edip, işini suda geçiren adamlarynyň biridi. Aýyplama kagyzlarynda din bilen baglanyşykly bolan hiç zadam ýokdy. Aidany şäheriň daşynda tussag eden bolsalar-da, ony Leningradda ýaşamaga rugsat bermek üçin zerur bolan ýazga hasaba durmasynyň ýoklugynda aýypladylar. Etrap sudunyň kiçiräk zalyndaky şol sud mejlisinde Aida ýekeje sözem aýtmaga rugsat bermediler. Ýagdaý suduň gözbaýagçylygy, aslyýetinde adalat ýok ýerinde adalatyň nämedigini görkezmäge edilýän synanyşyk boldy. Hemme zat gutarandan soň Aida höküm okap berdiler, bir ýyllyk türme. Höküm ony döwüp bilmedi. Ol eýýäm türmede oturanlar we eger Rebbiň islegi şeýle bolsa, onda muňa taýýar bolanlar bilen mydama gatnaşýardy. Indi onuň gezegidi. Sowet ýolbaşçylarynyň pikirine görä, türme tussaglary terbiýelemelidi. Bu görgüli adamlary ýalňyşlygyň içine girizipdirler. Indi olara sowet sistemasynyň hakykatyny we güýjüni, Watanyň buýsanjyny görkezmek we muňa ynandyrmak gerek diýip, resmi adamlaryň biri aýtdy. Gaýtadan terbiýelemek boýunça geçirilýän birmeňzeş sapaklardan başga-da, Aida köp sowuk gijeleri gaty sement poluň üstünde geçirmäge mejbur bolupdy. Iýmit hemişe ýetmezçilik edýärdi. Tussaglara berilýän iýmit bolsa, hatda doňuzlara-da ýaramaýardy. Tussaglyk wagtynda Aidany psihiatriýa bölümine ýerleşdirdiler. 30 günlük barlaglardan soň, lukmanlar onda hiç hili psihiki kemçiligiň ýokdugyny aýdyp, ony kamera gaýtaryp goýberdiler. Gazaply kommunistik sistemasynyň türmesinde geçirilen aýlar batyr ýaş gyzyň durmuşynda aýrylmajak yz galdyrypdy. Aida sowet sistemasynyň gaýtadan terbiýelemesine ýan bermedi. Onuň Mesihe bolan imany has-da berkedi. Türme oňa Sözi ýaýratmagy bes etmäge mejbur edip bilmedi. Ol türmeden Isa Mesih hakda hakykatyň has yhlasly wagyzçysy bolup çykdy. Indi ol munuň gymmatyny bilýärdi. Şeýle-de bolsa, hiç haçanam yraň atmady. Ol aýgytlydy. Döwlet goşulmaýar. Aidanyň ikinji sudundaky gutarnykly çekişmeleriň wagty geldi. Prokuror jemleýji sözi bilen ilki çykyş etdi-de, sözüni Russiýadaky ybadathananyň gysgaça taryhyndan başlady. Beýik Oktýabr sosialistik rewolýusiýasyndan soň biziň ýurdumyzda ybadathana döwletden aýry edildi. Şonuň üçin ynanýan adamlaryň hemmesi ynamyny wagyz etmäge azatlyk hukugyny aldylar diýip, ol buýsanç bilen yglan etdi. Soň prokuror Ýygnaklar sowetini we Hoş Habar mesihi baptistleri, imanly adamlary döwlet kanunlaryna tabyn bolmazlyga küşgürmekde aýyplamagy dowam etdirdi. Ýygnaklar sowetini goldaýan jemgyýetler hasaba alynmadyk, diýip, prokuror aýyplady. Olaryň gizlin ýygnanyşyklary hususy öýlerde we jemgyýetçilik ýerlerinde geçýär. Birnäçe imanlylar kultlar baradaky kanunlary bozandyklary üçin tussag edildi. Ýygnaklar soweti muny iman üçin yzarlama hökmünde göz öňüne getirýärler. Eýýäm ýedi ýyldan bäri Ýygnaklar soweti hökümet bilen bu wagşyçylykly göreşi alyp barýar. Ýygnagyň taryhyndan we imanlylaryň arasyndaky umumy ýagdaýlardan prokuror ahyrsoňy Aidanyň işine geçdi. Skripnikowanyň bütin ýurtda gatnaşyklary bar. Ýöne onuň esasy maksady daşary ýurtlar bilen gatnaşyklary gurnamakdyr. Onuň bu maksadynyň hötdesinden gowy gelendigini aýtmak gerekdir diýip, ol ýaňsy bilen sözüniň üstüni ýetirdi. Soň onuň sesiniň äheňi birneme goragçy äheňe geçdi. Aidanyň durmuşy bagtsyz başlandy. Sebäbi ol baptist maşgalasynda doguldy. Elbetde, biziň muny gözden salanymyza gynanýas. Ýöne biz Aida bilen köp gürrüň etdik-de, oňa öz hereketleriniň antisosial häsiýetiniň bardygyny düşündirdik. Ol çykyşyny tamamlanda we Aidanyň öýünden tapylan edebiýatlary sananda, iň ýokary notalarda gürledi. Makalalaryň biri Moskwadaky sudda. Türmelerde we lagerlerde ejir çekip ýören doganlarymyz sowet kanunlaryny bozmaklary üçin däl-de, Rebbe wepaly bolup galandyklary üçin ejir çekýärler diýen Krýuçkow atly adamyň sözlerini getirýär. Prokuror gazap bilen başyny ýaýkady. Bu zatlaryň hemmesi sowet döwletine we jemgyýetçilik gurluşyna töhmet atýan bilgeşleýin aýdylan ýalandyr. Bu zatlaryň hemmesi Sowet döwletine we jemgyýetçilik gurluşyna töhmet atýan bilgeşleýin aýdylan ýalandyr. Sowet Soýuzynda dürli dinler bar. Ybadathanalar açyk we hiç kimi ynam üçin yzarlamaýarlar. Eger kultlar barada kanuny bozmasalar, onda döwlet dini jemgyýetleriň işine goşulmaýar. Sud edilýän Skripnikowanyň sowet döwletine we jemgyýetçilik gurluşa töhmet atýan maglumatlary yzygiderli ýaýradýandygy baradaky günäsi doly subut edildi. Bu hereketler Jenaýat kodeksiniň 191 maddasyna laýyk gelýär. Şonuň üçin men suduň Aida Skripnikowany iki ýarym ýyl türme tussaglygyna höküm etmegini talap edýän. Mesihiler üçin diňe bir ýol bar. Kazy özüni gorap, jemleýji söz aýtma gezeginiň özüne ýetendigini bildirip, Aida tarapa öwrüldi. Men özüme garşy öňe sürlen aýyplamalaryň düýp esasy boýunça gürlemegi niýet edinipdim, diýip, ol aýdyň ses bilen asuda gürläp başlady. Ýöne bu ýerde başga meselelere-de garaldy. Şonuň üçin ol meseleleriň meniň işime degişli däldigi aýdylan bolsa-da, menem olar hakda gürrüň etmelidirin. Ol 1958-nji ýylda Prawda gazetine ýazan hatyndan başlap, özüniň konstruktorlyk býurosynda işländigine çenli, prokuroryň agzap geçen ikinji derejeli jedelli soraglarynyň hemmesini inkär etdi. Soň ol has esasly meseleler barada gürläp başlady. Men işden özümiň dini garaýyşlarym üçin kowandyklaryny aýdanymda, maňa munuň bilgeşleýin aýdylan ýalan tassyklamadygyny aýdýarlar. Ýöne, meni türmeden goýberenlerinden soň nämeler bolup geçdi? Men çaphanadan iş tapdym. Işe başlanymdan bir hepde geçenden soň, men doga etme ýygnanyşygyndadym. Şonda milisiýa gelip, beýlekiler bilen bilelikde meniňem adymy ýazdy. Men olaryň öz iş ýerime habar berjekdiklerini bilýädim diýip, Aida aýtdy. Meniň imanlydygymy bilenlerinde, çaphanadakylaryň hemmesi tolgunyp başladylar-da, derrew, eger öz pikirimi üýtgetmesem, onda meni işden çykarjakdyklaryny aýtdylar. Olar muny menden gizlemediler. Olar şo bada, Çaphana syýasy gurama, bu ýerde hemme kişi işläp bilmeýär diýdiler. Ýogsam çaphana demir ýol uprawleniýesine degişli bolup, demir ýol petekleri bilen otlularyň gatnawynyň tertibinden başga hiç hili gizlin zatlary çap etmeýärdi. Ol ýerde bize ynanmaz ýaly zadyň bardygyny men bilmeýärdim, diýip, ol sözüni dowam etdirdi. Şeýdip, üç hepde geçdi. Soň meni başlygyň otagyna çagyryp, özümiň işden çykarylandygymy aýtdylar. Elbetde, olar meni dini garaýyşlarym üçin işden çykarandyklaryny aýtmadylar. Sebäbi iman üçin adamlary işden çykarmak bolýandygy hakdaky kanun ýok. Şonuň üçin meni ýer ornuny gysgaldýandyklaryny bahana edip, işden çykardylar. Men sehe baryp özümi işçi ornunyň gysgaldylýandygy sebäpli işden çykarýandyklaryny aýdanymda, işçileriň gözleri maňlaýyna süýşen ýaly boldy. Stanoklaryň biri durdy, sebäbi onda işlär ýaly adam ýokdy. Başlyk maňa edil meniň dokumentlerimi ozal görmedik ýaly, Biz sizi işe alyp bilmeýäs. Sebäbi siziň ýazga hasaba durmaňyz diňe şäherden daşda ýöreýär diýdi. Aida sudda milisiýa özüni sorag edip başlan badyna ony ýene tussag etjekdiklerini bilendigini aýtdy. Azatlyga çykanyma bary-ýogy alty aý geçende, men ýene türmä düşmez ýaly, peýdaly bir zat etmek isledim. Meniň gutarmasy gerek bolan işim bardy. Ol uludan demini aldy. Özüni goramak oňa gaty agyr düşýärdi. Oňa özüniň emosional hem ruhy güýçlerini dowamly wagtyň dowamynda bir ýere jemlemek wajypdy. Bu bolsa aňsat däldi. Ol kazydan on minutlyk arakesme sorady. Ol hem razylaşdy. Sud mejlisi dowam edip başlandan soň, Aida hut özüniň aýyplanylýan zatlary hakda gürlemäge başlady. Islendik çap edilen zady ýaýratmaklyk jenaýat däl. Eger prokuror Gutulyşyň habarçysy we Doganlyk haty žurnallarynda göze görnüp duran ýalan tassyklamalary tapansyramadyk bolsa, meni suda çekmeklige hiç hili esas bolmazdy. Şonuň üçin men şol edebiýatyň mazmuny hakda aýtmalydyryn. Soň öz ýaýradýan edebiýatynda gürrüňi edilýän mesihileriň we mesihi liderleriniň gadagan edilen ýygnanyşyklary hakda gürrüň berdi. 1929-njy ýylda çykarylan kanun imanly adamlary kongresler guramaga hakynyň bardygyny aýdýar, diýip, Aida belledi. Ýöne rugsat bermäniň deregine, hökümet kongres geçirmäge rugsat soran adamlary yzarlap başlady. Soň prokuraturanyň aňtaýjysy şol edebiýatda gozgalaňa küşgüriji 17 sany jümläniň bardygyny aýtdy. Aňtaýjynyň aýtmagyna görä, şol jümlelerde sowet döwletine we jemgyýetçilik gurluşyna garşy bolan bilgeşleýin tassyklanylýan ýalan bar. Aida öwrülip göni kaza ýüzlendi. Boýko özüniň şaýatlyk ediji görkezmelerinde Leniniň sözlerini getirip başlady. Men onuň başlan sözüni dowam etdirjek. Diňe Russiýada we Türkiýede diňe ynanýan adamlaryň garaýşyna hereket etýän masgaraçylykly kanunlar bar. Şol kanunlar ýa-ha dine ynanmagy gadagan edýär, ýa-da ynamyňy wagyz etmekligi gadagan edýär. Bu kanunlar iň adalatsyz, masgaraçylykly hem ejiz kanunlardyr. Indi men suduň ünsüni wagyz etme sözüne çekmek isleýän. Wagyz etmekligi gadagan etmäni Leliniň özi adalatsyz hem masgaraçylykly diýip atlandyrdy. Ol ýene bir gezek uludan demini aldy-da, sözüni dowam etdirdi, Indi men size özümi nädip tussag edendiklerini aýtjak. On birinji aprelde men doga etme ýygnanyşygyna bardym. Men öz yzymdan yzarlaýandyklaryny bildim. Muňa ähmiýetem berip durmadym. Beýleki imanlylaryňam öýlerini dökme işleri geçirildi. Diňe meniň işim bilen baglanyşyklylykda 11 gezek öý dökme işleri geçirildi. Üçüsi Leningradda, dördüsi Permde, üçüsi Kriwogradda, biri-de meniň aýal doganymyň öýünde Magnitogorskda geçirildi. Ýöne beýleki imanlylaryň öýlerini dökmek nämä gerek? Olaryň öýlerini dökmeklik öz salgylarynyň meniň ýazgy kitapçamda tapylandygy üçin geçirildi. Öýleriň hiç haýsynda-da meniň işim bilen baglanyşykly bolan ýekeje zadam tapylmady. Soň Aida bizi näme üçin yzarlaýandyklary baradaky soraga degip geçdi. Biz imanymyz üçin özümizi yzarlaýandyklaryny aýdýas. Ýöne bize ýalan tassyklama, sizi sowet kanunlaryny bozýandygyňyz üçin sud edýärler diýýärler. Men hasaba alynmadyk, ýöne hasaba alynmagy haýyş eden ýygnagyň agzasy. Ýygnaklarymyzyň hemmesem özleriniň agzalaryny goýberdiler we olaryň ýanyna öz ustawlarymyzam goşdy. Bize, Siz şu wagt şu zatlary etmeli däl diýmeýärler. Bu kanuna garşy. Bize, Siz kanunlary bozmajakdygyňyz hakdaky wada gol çekmelisiňiz diýýärler. Bu hasaba almanyň nädogry hereketidir. Aida kazynyň sabyr käsesiniň dolup barýanyny gördi-de, sözüni tamamlamaga howlukdy. Imanlylar özlerine Hudaý hakda gürlemegi gadagan edýän kanuny berjaý etmäge we çagalaryny atalarynyň ynamynda terbiýelemäge söz berip bilmeýärler. Mesihi ene-atalar häkimiýete her neneň wepaly bolsalar-da, hiç biri-de özlerine çagalaryny ateist edip terbiýelemegi buýruk berýän kanuny kabul etmeýär. Olar gowusy, görgüler çekerler, suduň öňünde durarlar, Emma Hudaý we gutulyş hakda gürlemegi gadagan etýän kanuna tabyn bolup bilmezler. Ýekeje imanly-da muny etmez. Ol missioner ýa wagyzçy bolmasa-da, eger ol wagyz edip bilmeýän bolsa-da, tapawudy ýok, ol munuň ýaly kanuna tabyn bolmaz. Sebäbi, hatda wagyz etmegi başarmaýan adama-da käwagt kimdir birine gutulyş hakda gürrüň bermäge mümkinçiligi bolýar. Şonuň üçin imanlylar beýle kanuna tabyn bolmaga söz bermeýärler. Häkimiýete güýçli hormat goýýandygyna garamazdan, olar bu kanuny bozarlar. Men ýene bir gezek gaýtalaýaryn, imanlylar özlerini Hoş Habardan ýüz öwürmäge mejbur etýän kanuna tabyn bolmaýarlar. Şonuň üçin, bizi şunuň ýaly kanuny bozandygymyz üçin sud edenlerinde, biz özümizi imanymyz sebäpli sud etýändiklerini doly ynam bilen aýdyp bileris. Gutulyşyň habarçysy bilen dostluk hatynyň bilgeşleýin aýdylan ýalany özünde saklamaýanlygyny men bilýän. Ýöne men olary daşary ýurda goýbermäniň nämedigini-de bilýän. Men munuň ýaly işlerim üçin özümi sud etmekleriniň mümkindigini bilýärdim. Men başga kimdir birinden Gutulyşyň habarçysyny daşary ýurda alyp gitmegi haýyş edip bilmezdim. Men munuň howpludygyny bilýärdim. Ine näme üçin muny özüm edýän ekenim. Aida ýalynly, jemleýji sözler aýtmak üçin güýjüni bir ýere jemlejek bolup dymdy. Ol şol sözleri öz üstünden höküm çykarjaklaryň ýatda saklamagyny isleýärdi. Bir wagtlar adamlar imanyň wagyz etmäni gadagan etmäniň adalatsyzdygyna düşünýärdiler. Indi olar muňa düşünmeýärler. Özüň ynan we doga et, ýöne Hudaý hakda başgalara gürrüň bermäge hetdem edäýme diýýärler. Öz ideologik garşydaşyňy dymmaga mejbur etmeklik bu ideologik ýeňiş däldir. Bu hemişe-de ogurlyk diýip atlandyrylýardy. Bu jenaýatçynyň suduň zalynda wagyz etýändigine gahary gelen kazy onuň sözüni böldi. Siz ýygnak hakda gürrüň etmeli dälsiňiz. Siz özüňiz hakda gürläň diýip, ol Aidany barmagy bilen görkezip aýtdy. Aida gaýduwsyzlyk bilen dowam etdirdi. Mesih üçin diňe ýekeje ýol bar. Mesihi adalatsyzlyk bilen ylalaşyp bilmez. Hakykata akyl ýetiren badyňa sen oňa ýapyşýarsyň. Eger zerur bolsa, onuň ugrunda Ejirem çekersiň. Men başgaça bolup bilmeýän. Men özüm başgaça alyp baryp biljek däl. Men azatlygy gowy görýän. Şonuň üçin men azat bolmak, maşgalam we dostlarym bilen bolmak isleýän. Ýöne men wyždanymyň garşysyna gitmek islämok. Eger Hudaýy öz atam hökmünde atlandyryp bilmesem, onda azatlykda näme gowy zat bar? Öz kalbymyň we pikirlerimiň azatdygyny bilmeklik meni ruhlandyrýar we maňa güýç berýär. Ine meniň aýtmak islän zatlarymyň hemmesi şu. Aida arassa ýürek bilen oturdy. Onuň ruhy sözleri kazyny perwaýsyzlygyna galdyrdy. Aidanyň getiren delilleri ony ynandyryp bilmedi. Şonuň üçin kazy ony sowet türmesine üç ýyllyk höküm etdi. Bu prokuroryň talap edeninden-de alty aý köpdi. Aidany iki sany uzyn garawul suduň zalyndan alyp gitdi. Ýöne türme tussaglygy onuň işine päsgel bermedi. Suduň Aidanyň üstünden çykaran stenogrammasy prostyndan gyrkylan 20 bölek mata ýazyldy-da, Sowet Soýuzyndan alnyp gidildi. Bütin dünýädäki imanlylar Leningradly Aidanyň sözlerini okadylar we özleriniň uýasy üçin doga etdiler. Aida 1971-nji ýylyň on ikinji aprelinde zähmet düzediş koloniýasyndan azat edildi. Ony azatlyga çykaranlarynda häkimiýet wekilleri jezanyň oňa hiç hili sapak bolmandygyny aýtdylar. Aslyýetinde ol köp zady öwrenipdi, ýöne özüni türmede saklanlaryň isleýän zatlaryny däl. Aida okap, Hudaýa bolan iman boýunça doktorlyk derejesini alypdy. Ol Hudaýa gulluk etmeden alynýan şatlygyň we kanagatlanmanyň nämedigine öňküden-de çuň düşünipdi. Ol resul Pawlusyň Onuň görgülerine şärik bolma diýip atlandyrýan doganlarynyň agzasy bolupdy. Häzir Aida Skripnikowa Sankt-Peterburgda ýaşaýar. Onuň imany öz imanyny ýok etmegi niýet edinen režime döz geldi. Häzir mesihiler kanun esasynda doga etmäge we wagyz etmelere ýygnanyşyp bilýärler. Aidanyň ýygnagynyň agzalary öňräk üýtgeşik ýygnanyşyk geçirdiler. Olar özleriniň ýygnagynyň Hudaýa gulluk edip gelýäniniň 40 ýyllygyny baýramçylyk edip bellediler we ýygnak agzalarynyň Hudaýa bolan wepalylygyny ýatladylar. Esasy sergi imany üçin ejir çekenlere bagyşlanyldy. Gutulyş bagyşlamaklykdadyr. Hindistan. 1981-nji ýylyň noýabry. 30 ýaşly Gledis Wezerhed Orissa ştatyndaky Kalkuttanyň günorta-günbataryndan 170 kilometrlikdäki Maýurbhanj etrabyna Bengal aýlagynyň ýanyna gelende ýyly ýagyşly gündi. Men özümiň dogrudanam bu ýerlerdedigime ynanyp bilemok diýip, ol her bir sese we töwerekdäki zatlara üns berip pikir etdi. Açyk öýlerden we dükanlardan gelýän ajy çili burçunyň ýiti ysy, zir-zibilleriň üýşmeklerinden gelýän çüýrügiň, açyk akymly ýaplaryň we köçelerde arkaýyn gezip ýören mukaddes sygyrlaryň ysy bilen garyşýardy. Yssydan ýaňa yslar has-da güýçlenýärdi. Ýöne Gledis sowuk demirgazyk ýurtdan yssy klimatly ýurda gelenine begenýärdi. Pakistanyň sebitinden Hindistanyň jümmüşine gitmeklik Gledis üçin iman synagy boldy. Onuň sürüjisiniň süren maşyny ýolda ýük maşynlaryny, rikşalary, rikşa iki tigirli araba özüni goşup, ýük we ýolagçy daşaýan adam, taksileri, sygyrlary. Welosipedleri we adamlaryň yzy üzülmezek akymyny geçip, egrem-bugram ýasady. Şonuň üçin bu zatlaryň hemmesi akla sygmajak bulam-bujarlyk bilen garyşdy. Awstraliýanyň kiçijik asuda şäherinde ullakan Gledis Hindistanda gündelik durmuşyň bir bölegi hasaplanýan munuň ýaly bulam-bujarlyga haýran galdy. Öz myhman otagynyň penjiresinden seredip, bu başagaýlyklary synlanda, her gezek eneler çagalarynyň ellerinden tutup, ýoldan geçenlerinde demini alman durýardy we aýallar motosikleriň oturgyjynda keseligine oturyp, Sürüjiden ýapyşmagyň deregine, alan zatlaryny gujagyna alyp oturanyny görende, doga edýärdi. Olar egrem-bugram bolup, transportdan doly hindi köçelerinden geçýän awtobuslardan ýa-da ýük maşynlaryndan birnäçe santimetr aralykdan geçýärdiler. Hindistanyň ilaty milliard adamdan geçýärdi. Şonuň üçin Gledis hemme ýerde adamlaryň uly mähellesini görüp bolýandygyna haýran galýardy. Ol köçede özüni her tüýsli, hapa, aýakýalaňaç çagalaryň, açyk reňkli sarileri geýnen, maňlaýynda adaty indus nokatlary bolan eneleriň, derileri guran, pergament ýaly bolan garry adamlaryň, Hudaýyň her hili ybadathanalarynyň, adamlaryň özüni gurşap alanyna haýran galdy. Gledise hemme zat ýaraýardy. On iki ýyllyk sussupeslikden soň, ol ahyrsoňy öz arzuwyny amala aşyryp, özüni Hudaý näme etmäge çagyran bolsa, şony hem edýär. Ol başga ýurtda garyplara gulluk edýär. Ol özüniň arzuwynyň haçan amala aşjakdygy, şol günüň haçan geljekdigi hakda pikir edýärdi. Gulluga gümra bolan. Gledis özüniň mähriban Awstraliýasynda konferensiýa gatnaşanda we Hudaýyň missionerlik işine çagyryşyna jogap berende, bary-ýogy 18 ýaşyndady. Gledis Kwinslend ştatyndaky fermada ulaldy. Ýygnakda köp wagyzlary diňledi. Hatda öz ene-atasynyň öýüne çagyran missionerleriniň birnäçeleri bilenem duşuşdy. Her şenbe güni Gledisiň ejesi çagalarynyň hemmesini çagyryp, olara missionerleriň ýazan zatlaryny okap berýärdi. Afrika, Hindistan, Hytaý, Gledis uzak ülkelerdäki durmuş baradaky özüne çekiji taryhlara haýran galýardy we missionerleriň öz işine bolan wepalylygyna guwanýardy. Missionerleriň işi hakda şeýle köp zady bilýändigi sebäpli, Gledis konferensiýanyň özüne şeýle güýçli täsir edendigine geň galmaly däldi. Ýöne şeýle boldy. Özüni Hudaýyň başga ýurda gulluga çagyrýanyna onda hiç hili şübhe galmady. Ol missionerleriň öz işlerini şeýle gyzyklanma bilen ýerine ýetirýändigine düşünip başlady. Ömrüniň şondan soňky ýyllarynda Gledis öz gelen kararlarynyň hemmesine haçan hem bolsa bir wagt missioner boljakdygynyň nukdaýnazaryndan garady. Ol okuwyny gutaryp, özüniň geljekki işi üçin diýseň wajyp bolan şepagat uýasy kärini aldy. Ol daşary ýurtda işlemek islemeýän, geljekki ýanýoldaş boljaklaryň hemmesinden güýjünde baryny edip daş durýardy. Bu kyn bolýardy. Ýöne Gledis öz maksatyndan el çekmegi aňlatýan birine üns bermegini Hudaýyň islemeýändigini bilýärdi. Ol öz işlerini gaty gowy ýerine ýetirdi. Şonuň üçin kiçijik klinika ýolbaşçylyk edip başlady. Ol şeýle hem ýekşenbe mekdebinde sapak berdi we wagty bolanda ýygnakda kömek berdi. Özleriniň kiçijik ýygnagyna her gezek mesihi wagyzçylary gelende, güýjüň täze joşgunyny alýardy. Ol özüniň hem haçan hem bolsa bir wagt şeýle işi etjegini göz öňüne getirip, her bir sözi uly üns bilen diňleýärdi. Ol özüniň haçan-da bolsa bir wagt Uly ýygnagyň öňünde çykyş etmeli bolarmykam diýip pikir edýärdi. Missioneriň işiniň bu bölegi ony gaty bir özüne çekip durmaýardy. Ol ony gorkuzýardy. Munuň sebäbi Gledisiň şeýle çekinjeň bolmagynda däldi. Ol özüne Hudaýyň şu sylagy berenine ynanmaýardy. Men şepagat uýasy bolup işläp, öz zähmetim bilen Hudaýyň söýgüsini iş ýüzünde görkezsemem kanagatlanaryn diýip, ol özüne aýdýardy. 1980-nji ýylda Gledisiň 29 ýaşy doldy. Şonuň üçin ol öz arzuwynyň haçan hem bolsa bir wagt amala aşjak-aşmajagy hakda pikirlenip başlady. Öz ýüreginiň jümmüşinde hemme zadyň Hudaýyň elindedigini we hemme zadyň Hudaýyň islän wagtynda ýerine ýetirjekdigine ynanýardy. Ýöne onda birgiden soraglar bardy. Ol durmuşa çykmak hakda pikirlenýärdi. Ol eýýäm ýaş däldi. Başga ýurtlarda işlänleriň köpüsi özlerini gulluga Hudaýyň ýaňy 20 ýaşynda ýa-da ondan-da irräk çagyranyny aýdýardylar. Gledisiň işdeşleriniň köpüsi durmuşa çykdylar we çaga dogurdylar. Olaryň öz maşgalasynyň ulalyp barýanyna begenýänini görende, başga ýurtdaky garyplara kömek etmegi arzuw etmeklik Gledise has kyn bolýardy. 1980-nji ýylyň ahyrynda Gledis Operation Mobilization guramasynda işlän Maýk Heýe duş geldi. Ol eýýäm birki ýyldan bäri Hindistanda işleýärdi. Onuň yhlaslylygy Gledisi haýran edýärdi. Ol onuň üstüne Hindistandaky iş baradaky sorag baryny ýagdyrdy. Ol ýerdäki adamlar nähili? Siz aç-açan wagyz edip bilýäňizmi? Olar nähili kabul edýärler? Siziň guramaňyz nähili işleýär? Size kim kömek edýär? Gledisiň gitdigiçe gyzyklanyp barýanyny duýan Maýk ýylgyryp, onuň soraglaryna sabyrlylyk bilen jogap berdi. Gledis, Belki bu meniň üçindir. Belki men ahyrsoňy garaşyp ýetendirin diýip pikir etdi. Gledis birnäçe hepdäniň dowamynda bu gurama baradaky edebiýaty tutuşlygyna okap çykdy. Ol iki ýyl işlemegiň gerekdigini we her kimiň haýsy ýurtda işlemelidigine Hudaýyň görkezmesini gözlemelidigini bildi. Gledis onuň nähili guramadygyna, ýolbaşçylarynyň we oňa gatnaşýanlaryň hemmesiniň öz işlerine näderejede wepalydyklaryna düşündi we munuň hut özüne gerek zatlaryna göz ýetirdi. Onuň kalby rahatlyk tapdy, şonuň üçin ol gürrüňdeşlikleri geçirip başlady. 1981-nji ýylyň maýynda Gledis ömründe birinji gezek Awstraliýadan gitmäge taýýar boldy. Ol öňünde duran iki ýylyň dowamynda nirede işlejegini entek bilmeýärdi. Ýöne tomusda okamak üçin Ýewropa gitdi. Ol maşgalasy we dostlary bilen hoşlaşan wagtynda umytdan doludy. Işine berlen missioner Maýk Heý bilen bolan duşuşygyny ýatlanda, ol özüniň Hindistanda işlemek isleýändigi barada mydama pikir etdi. Ýöne Reb özüni nirä iberse, şol ýere hem gitmäge taýýardy. Ol gitmezinden öň, tutuş maşgalasy onuň töweregine ýygnanyp, bilelikde gowy görýän mezmurlarynyň biri Sebäbi ol ýaşaýar diýen mezmury aýtdylar. Men öz geljegime duş gelip bilerin, sebäbi men geljegimiň Hudaýyň elindedigini bilýärin diýip, Gledis olar aýdym aýdyp bolanlaryndan soň aýtdy. Tomusda Gledis Ýewropada okady we hemme zady özüni ol ýere alyp baran wepalylyk ruhunda terbiýeledi. Ol sowuk poluň üstünde ýatdy, hepdede bir gezek ýuwundy, umumy ýaşaýyş jaýyndaky hajathanalary arassalady, Angliýada ýaşaýan aziýaly adamlara seretdi we okuwdan soň nirä gitmelidigi baradaky Hudaýyň görkezmesini gözledi. Bu zatlaryň hemmesi başga ýurtdaky işe taýýarlygyň bir bölegi boldy. Gledis öz maksadyny takyk bilýändigi üçin, kynçylyklaryň hemmesiniň hötdesinden geldi we Hindistan hakda arzuw etmegini dowam etdirdi. Ol Hindistan hem onuň halky barada az bilýärdi, ýöne bilesigelijiligi we ol ýere gitme islegi köşeşmedi. Tomusky sapaklaryň ahyrynda Gledis bir gezek Angliýadan bolan är-aýal missionerlik programmalarynyň koordinatorlary bilen duşuşdy. Olar ondan işlemek üçin nirä gitjekdigini soradylar. Gledis özüniň missiýasynyň Hindistandaky guramalarynyň birine gitmäge arza berendigini düşündirdi. Aslyýetinde men özümiň nirä gitjekdigime gaty bir ynamly däl. Men özüm Hudaýa nirede has gerekli bolsam, şol ýere hem gitmek isleýän diýdi. Gledis, Sen ulurak diýip, koordinatoryň aýaly ýumşaklyk bilen aýtdy. Gledis özüniň ulurakdygyny eşidip janlanan ýaly boldy. Ol öz işini beýlekilerden gijräk başlady. Ýöne ol ýaňy 30 ýaşapdy ahyryn. Onuň geň galan ýylgyryşyny görende aýal ýylgyryp, düşündirmäge howlukdy. Ýok, ýok, sen garry däl. Sen diňe beýlekilerden ulurak hem tejribeliräk. Sen Mukaddes Kitaby köpräk öwrendiň. Lider bolmagy öwrendiň. Durmuşy tejribäňem köpräk. Hindistanda seniň ýaly adamlar gerek. Gledis ýylgyrdy-da, bu aýalyň paýhasly sözleri we özüni ruhlandyrany üçin Hudaýa minnetdarlyk bildirdi. Ol aýal oňa edil Maýk Heýiň beren maslahaty ýaly maslahat berdi. Indi ol öz eden dogasyna tassyklama alandan soň köşeşdi. Onuň bütin ömrüne söýgüli aýdym bolup galan aýdymynyň sözleri ýene onuň ýadyna düşdi. Öz geljegimiň Onuň elindedigini bilýän, şol sebäpden hiç bolmanda Onuň diriligi üçin ýaşanyňa degýändir. Heýwere keselliler üçin öý. Özüni alyp barýan sürüji bir ýere sowlup geçmäge ondan rugsat soranda, Gledis özüniň bellenilen ýerine, Hindistandaky Kuttakä barýardy. Adamlaryň, erkekleriň, aýallaryň we çagalaryň ýoldan barýan tükeniksiz mähellesi onuň ünsüni bölýärdi. Şonuň üçin ol sürüjiniň sesini eşitmeýärdi. Diňe onuň, Heýwere kesellileriň öýüne, Maýurb Hanja, sen garşy dälmi, Gledis? Biz ol ýerde uzak eglenmeris diýen sözlerini eşidip galdy. Heýwere kesellileriň öýünde sürüji Grem Steýnz atly uzyn boýly, owadan bir awstraliýaly adam bilen duşuşdy. Gledis şol etrapda başga-da awstraliýalylaryň işleýändiklerini bilýärdi, ýöne olaryň atlaryny bilmeýärdi. Grem Gledisi missiýanyň jaýyna alyp bardy. Ol bu ýerde erkekler işlerini gutarýançalar garaşmalydy. Missiýa seredip çykandan we bu ýerde işlän ilkinji aýal Keýt Allenbi baradaky kiçijik kitapçanyň sahypalaryny agdaryşdyrandan soň, Gledis bu missiýanyň taryhy bilen gyzyklandy. 70 ýaşly binalar asuda ýagdaý döredip durdular. Bir gatly jaýlaryň her bir bölegi aklaýjy serişdäniň köp gatlagy bilen örtülen 45 santimetrlik galyňlykdaky sowuk beton poldan başlap, otagy jöwzadan goramaga kömek edýän giň eýwana çenli beýle bir köne görünmeýärdi. Gledis garaşyp otyrka, näme üçin özüne çaý hödür etmek üçin Gremiň aýalynyň çykmandygy barada pikir etdi. Sebäbi ol munuň hindi däldigini bilýärdi. Ýöne onuň aýaly gelmedi. Ondan soň tizara Gledis bilen sürüji günorta tarap Kutuka ugrady. Birinji, birnäçe aý ýadadyjy, ýöne gyzykly boldy. Gledis ýerli adatlary hem däpleri öwrenmäge çalyşdy. Kutudaky birinji alty aýy ol ýerli ýaşaýjylardan bolan kömekçileriň topary bilen geçirdi. Alty aýal iki sany kiçijik otagda ýaşadylar. Otagyň hemme ýerinde kitapdan doly korobkalar durdy. Iýmit mydama heňläp durýardy. Ýerden gazylan çukuryň üstünde ýatan sement plitasy hajathana bolup hyzmat edýärdi. Gledis özüniň fermada ulalany we agyr zähmetiň nämedigini bilýändigi üçin Hudaýa minnetdarlyk bildirdi. Ýöne ol käwagt lapykeçlige düşýärdi we özüniň hemme zada bolan položitel gatnaşygyny saklamaga çalyşýardy. Hudaýyň maňa berjek zatlarynyň hemmesem gowy. Ol her gün ikigiden öýden-öýe aýlanyp, mesihilik kitaplaryny satmaga we adamlar bilen Reb hakda gürrüň etmäge çalyşýardylar. Gledise şäherdäki adamlar bilen gürleşmek ýaraýardy, ýöne onuň ýüregi demirgazyk tarapdaky daglarda ýerleşýän Uzakdaky Santalyň obalaryna we Baripadanyň günbataryna ymtylýardy. Olar Baripadanyň sebitlerine ilkinji gezek aýlananlarynda, şol obalaryň deňinden geçdiler. Sypal üçegiň astyndaky palçykdan edilen külbeler agaçlaryň arasynda ýola diýseň ýakyn durdular. Öýleriň golaýynda el bilen gazylan howuz bardy. Gledise Sandalyň däpleri, olaryň ruhlara tagzym edýändikleri, hatda ruhlaryň merhemetini gazanjak bolup olaryň adamlary-da gurban getirýändiklerini gürrüň berdiler. Durmuşy ýagdaýlar pes medeniýetlidi, köp çagalar gaça durup boljak ýa-da bejerip boljak kesellerden ölýärdiler. Maşgalalar bolsa ruhlary köşeşdirjek we çagalaryny halas etjek bolup, biderek ýere jan edip, atyr ysly tütetgileri we gurbanlyk mallaryny satyn almaga pullaryny sarp edýärdiler. Gledis şepagat uýasy bolany üçin bu adamlara öwretmek bilen kömek edip boljakdygyny bilýärdi. Mesih hökmünde bolsa, Isanyň olary özleriniň hudaýlar hasaplaýan ruhlaryndan azat edip, has uly şypany berip biljekdigini bilýärdi. Ol adamlaryň betbagt ýagdaýy hakda pikir edende, ony güýçli duýgy gurşap alýardy-da, şol oba ýaşaýjylarynyň ýanyna gidip, olara öz ýüreginde ýaşaýan gowy habary ýetirmek isleýärdi. 1982-nji ýylyň ýanwarynda Gledisde şonuň ýaly mümkinçilik peýda boldy. Onuň indiki wezipesi missionerleriň gatnaşýan ýerli mesihileriň birnäçe obada gurnan tokaýdaky lagerlerine barmakdan ybaratdy. Şol obalaryň birine nätekiz daglyk ýerlerden ýöräp, On bir kilometr geçmelidi. Ýöne Gledis ol ýere baranyna begendi. Ol höwes bilen hemme zada gatnaşdy. Guýudan suw çekdi. Derýa suwa düşdi. Ýerdäki düşeklerde ýatdy. Ýerli aýallar uzyn boýly, akmeňiz awstraliýaly zenanyň ýanynda bolmagy gowy görýärdiler. Olar oňa özleriniň durmuşy hakda gürrüň bermäge çalyşýardylar. Garyplaryň garyplaryna bolan söýgi. Oba Maýurphançdaky heýwere kesellileriň öýüniň golaýynda ýerleşýärdi. Şonuň üçin Gledis Grem bilen birnäçe gezek görüşdi. Görüp otursa, ol hiç haçanam öýlenmän eken. Olar duşuşan wagtlarynda, esasan hem, missiýanyň işleri hakda gürrüň edýärdiler. Ýöne Gledis öz duýgularyna üns bermezlige çalşyp, ünsüni işinde jemlejek bolýan bolsa-da, özüniň gitdigiçe Grem hakda köp pikir edýänini duýýardy. Soň oňa indiki ýumuşy berdiler. Gledis özünde Hindistany görmäge mümkinçiliginiň bardygy üçin minnetdardy, sebäbi ol Om topary bilen bir ýerden başga ýere gidýärdi, ýöne heýwere kesellileriň öýi bilen Sandalyň ýaşaýjylary onda öçmejek täsir galdyrypdy. Ol Grem bilen beýlekileriň öz syrkawlarynyň heýwere keselinden ejir çekýänleriň we obalaryndan kowlanlaryň aladalaryny edişlerini gördi. Induizm heýwere keselinden ejir çekýän adamlary öz keseliniň sebäbiniň geçen durmuşynda eden günäsiniň netijesidigini ynanmaga mejbur edipdi. Olara özleriniň hatda bir käse suwa-da mynasyp däldiklerini aýdýardylar. Şonuň üçin heýwere keselli adamlar özleriniň gözgyny günlerini dolandyrýardylar. Köçelerde dilegçilik edýärdiler. Olary öýlerinden we maşgalalaryndan kowýardylar. Heýwere kesellilerden betbagt adam ýokdy. Olary Gremden başga gowy görýän adam ýokdy. Heýwere kesellileriň öýüne gelýän görgüliler keseliň ösüşini bes etdirýän dermanlary alýardylar. Bu öýüň işgärleri olary söýgi hem alada bilen gurşap alýardylar. Işgärler syrkawlara bu keseli bejerip bolýandygyny, onuň Hudaýyň näleti däldigini aýdýardylar. Gledis söýgi sözlerini eşidenlerinde we mylaýym el degirmeleri duýanlarynda syrkawlaryň nähili üýtgeýändigini görende haýran galypdy. Dermanlar olaryň ýaralaryny bejerýärdi, gulluk ediji işgärleriň duýgudaşlygy bolsa olaryň kalplaryna şypa berýärdi. Gledis özüniň heýwere kesellileriň öýünde geçiren işine gaty haýran galdy, ýöne ol käwagt öz maksadynyň üstünde pikirlenýärdi. Ony Grem gyzyklandyrypdymy ýa-da missiýa? Gledis oňa ýyly duýgusynyň bardygyny duýan bolsa-da, özüniň gelmeginiň maksadynyň beýle däldigini bilýärdi. Mundan başga-da ol Gremde-de özüniňki ýaly duýgynyň bardygyny ýa-da ýokdugyny bilmeýärdi. Bu şeýle bolaýsa näme diýip, ol pikir etdi. Özleriniň arasynda nähilidir bir gatnaşyklary başlamazyndan öňürti Grem ýolbaşçylar bilen bu barada gürleşmeli bolýar. Düzgün şeýledi. Ýazda Gledise Gremde nähili duýgularyň bardygy hakda pikirlenmek gerek bolmady. Ol öz ýolbaşçylaryndan Gremiň özlerine nikadan geçmäge rugsat bermeklerini soranyny bildi-de, muňa örän şatlandy. Ýazyň we tomsuň dowamynda olar hat alşyp, biri-birini gowuja tanadylar. Olar özlerinde umumylygyň şeýle köplügine haýran galdylar. Olar bir-birinden 40 kilometr aralykda ulalypdylar. Alan terbiýelerem meňzeşdi. Olaryň ikisam missionerçilik işine ir başlapdylar. Olar näçe köp hat ýazyşdyklaryça, özleriniň bile bolmaklaryny Hudaýyň anyk isleýändigine şonça-da köp düşündiler. Olar 1983-nji ýylyň altynjy awgustynda Awstraliýada şadyýan garyndaşlarynyň we dostlarynyň arasynda durmuş gurdular. Heýwere keselliler öýündäkileriň hemmesi Grem bilen Gledis üçin begendiler. Ýerli halkyň gowy görüp, Dada diýip atlandyrýan Gremi Maýurbhançda wepalylyk hem ýadawsyzlyk bilen 20 ýyla golaý işledi. Indi bolsa Hudaý ony Hudaýy edil Grem ýaly yhlasly söýýän, induslary-da Grem ýaly söýen ajaýyp aýal bilen sylaglady. Obanyň ýaşaýjylary we öýüň syrkawlary üçin Grem bilen Gledisiň nikalaşmasy Hudaýyň haýran ediji söýgüsiniň şaýatlygy boldy. Şonuň üçin hemmeler jenap we hanym Steýnzleriň Awstraliýadan gaýdyp gelerine sabyrsyzlyk bilen garaşdylar. Ýöne bu beýle bir aňsat bolmady. Är-aýal bolan Grem bilen Gledis hindi hökümeti Gledise täze wizany bermekden boýun towlanda, ilkinji kynçylyga duş geldiler. Bu düşündirip bolmaýan zat bolup göründi. Ýöne Gledise gaýdyp barmaga rugsat bermediler. Ahyrsoňy olar Gremiň ýeke özi gidip, Hindistana barandan soň, Gledis üçin wiza almaga çalşar diýen netijä geldiler. Döwletiň Gledise wiza bermäge razy bolmagy üçin birnäçe aý we köp doga etmeler gerek boldy. Ýöne oňa daşary ýurtdan kömek berýän guramanyň işgäri däl-de, diňe Gremiň aýaly hökmünde wiza berdiler. Ol induslaryň mesihiligi kabul etmegine ýardam etmejekdigine söz bermek gerekdi. Gledis razy boldy. Galyberse-de, Gledis bilen Grem özleriniň hiç kimi Mesihi kabul etmäge mejbur edip bilmejekdiklerini bilýärdiler. Olaryň esasy maksady heýwere keselliler bilen işleşip, Hudaýyň söýgüsini görkezmekden ybaratdy. Eger ol adamlar özleriniň saýlawyny edip, şol söýgä seslenseler, onda bu olaryň saýlawydy. Ýüregiň emri bilen. Gledis Baripada 1984-nji ýylyň ahyrynda gaýdyp bardy. Ol özleriniň ýene bilediklerine şatdy, şonuň üçin aýalyň we menejeriň täze roluna derrew girdi. Ol özüniň öňküleri ýaly obalara gidip bilmeýändigine gaty gynanýardy. Ýöne ol öz durmuşyndaky köp üýtgeşmelere öwrenişişi ýaly, özüniň täze roluna-da öwrenişdi. Missiýanyň owadan köne jaýynyň diwarynda asylgy duran Mukaddes Ýazgynyň aýadyndan alnan, Rebde rahatlan, Ol seniň ýürek islegiňi amala aşyrar diýen sözler onuň şygary boldy. Özüniň täze öýünde işlemegi we heýwere keselliler öýündäki syrkawlara kömek etmegi ol gowy görýärdi. Oňa Grem bilen Sandal obalaryna gidip, ol ýerde ýekşenbe ýygnagynda wagyz diňlemeklik we aýallary ruhlandyrmaklyk oňa has-da ýaraýardy. 1985-nji ýylda Gledis bilen Gremiň birinji çagasy Ester Joý dünýä indi. Soň Esteriň iki inisi, ýagny 1988-nji ýylda Filip we 1992-nji ýylda bolsa Timoti dünýä indi. Gledis öz çagalaryny enelik aladasy bilen gurşap aldy. Çagalar ulalyp, şäherdäki beýleki çagalar bilen oýnap başlanlarynda, täze mümkinçiligiň dörändigine düşündi. Hemme zady Hudaýyň erkine berýän. Gledis bilen Grem ýigriminji asyryň togsanynjy ýyllarynda heýwere keselinden ejir çekýän adamlara we sandal obalarynyň ýaşaýjylaryna kömek edip, zähmet çekmegi dowam etdirdiler. Gledis öz çagalary ýerli çagalar bilen oýnap biler ýaly, olary obalara alyp gitmegi gowy görýärdi. Onuň çagalary kakasy bilen ýerli ruhy çopanlaryň geçirýän tokaýdaky dürlük lagerinde bäş günlük konferensiýalara gitmegi gowy görýärdiler. Grem ol ýere ruhy çopanlara wagyz etmäge kömek bermek üçin gidýärdi. Gledis bilen Grem Sandal obalarynyň köp ýaşaýjylarynyň mesihilik garaýyşlary üçin mydama yzarlanýandyklaryny bilýärdi. Olar mydama oba ýaşaýjylarynyň mätäçliklerine ünsli bolmaga dyrjaşýardylar we olar bilen gatnaşyklarynda özlerine akyldarlyk bermegini Hudaýdan soraýardylar. Grem kimdir birini öz ynamyny üýtgetmäge ynandyrjak bolup, oba gitmeýärdi. Ol ýerli ruhy çopanlara we Hudaýyň döreden ýygnaklaryna kömek edýärdi. Şeýle-de bolsa, sandal mesihilerini mesihiligi mejbury ýagdaýda kabul etmekde ýa-da daşary ýurtlardan pul alandygy üçin mesihiligi kabul etmekde aýyplaýardylar. Bir 20 ýaşly oglana mesihi bolany üçin hüjüm etdiler. Ol öz mallaryny gözlemek üçin agajyň üstüne çykanda, obalaryň beýleki oglanlary mesihi bolany üçin oňa gaharlanyşyp, agajyň daşyny alyp, oňa agaçdan düşmäge ýol bermändiler. Olar onuň üstünden gülüpdiler we imany üçin ony ýaňsylapdylar we ölýänçä taýak dürtüpdiler. Onuň ýeke galan ejesi gaty erbet ýagdaýa düşdi. Induslaryň bir topary başga bir ýaş ýigidi imany üçin daşlap, soň hem suwa gark edipdiler. Fiziki hüjümlerden başga-da, mesihiler özlerine ýerli halkyň günde azar bermesi bilen ylalaşmaly bolýardylar. Olaryň zatlaryny ogurlaýardylar ýa-da çym-pytrak edýärdiler. Atyzda işlemäge, obadaky guýudan suw almaga päsgel berýärdiler. Gledis bilen Grem her ýylky yzarlanmalar hakda eşidýärdiler. Ýöne olara haýbat atmaýardylar. Şonuň üçin olar özleriniň fanatikleriň nyşanasy boljakdygy hakda alada etmeýärdiler. Biz heýwere keselli adamlara kömek edýäs. Biz kime howp salýas diýip pikir edýärdi. 1999-njy ýylyň ýanwarynda, penşenbe günleriniň birinde Gledis asudalykdan lezzet alyp, kitap okap otyrdy. Şol gün gözi tutulan on iki ýaşly gyzjagaz hakda okap otyrdy. Ruhy çopan ol gyzjagazy görmäge keselhana baranda, gyzjagaz oňa, Ruhy çopan! Hudaý meniň gözümi açmak isleýär, diýýär. Ruhy çopan sesini çykarmaýar. Soň hem, Jessi, oňa gözüňi almaga ýol berme diýýär. Gyzjagaz haýran galýar. Soň paýhasly ruhy çopan sözüni dowam etdirip, Oňa gözüňi ber diýýär. Bu waka Gledisiň ýüreginiň jümmüşine çenli täsir etdi. Ol özünden Rebbiň öz gowy görýän zatlarynyň hemmesini, adamsyny, çagalaryny, özünde bar zatlaryň hemmesini Hudaýa bermek isleýän-islemeýänini soraýandygyny duýdy. Gledis bu hakda pikir edende, ýaňaklaryndan gözýaşlar syrykdy. Ol bary-ýogy on üç ýaşynda wagty Mesihe ýüregini beripdi. Şol wagtdan bäri-de ol diňe Onuň üçin ýaşamaga jan edip gelýärdi. Ol Hindistana gelenden soň, Grem ikisi özleriniň ýüreklerini Rebbiň gullugyna beripdiler. Ol hemme zady Hudaýa berendirin öýdýärdi. Ýöne, öz zatlaryna we özüniň jandan söýýän gymmatly çagalaryna we adamsyna berk ýapyşmaga synagynyň bardygyny kalbynyň jümmüşinde bilýärdi. Gledis doga etdi-de, Hudaýa öz mynasyp bolan jogabyny berdi. Hawa, ýa Reb Isa, hawa isleýän, meniň bar zadymyň hemmesini, Adamymy, çagalarymy, bar zadymy öz eliňe al. Men saňa hemme zadymy berýän. Ol, Omyn diýen badyna, özüni gurşap alan Mukaddes Ruhuň özüni köşeşdirýänini, Ybraýymyň öz ogly Yshagy Hudaýa hödürlänini ýatlanda, onuň özüni ganatlandyrýanyny duýdy. Ol öz maşgalasyna nämäniň garaşýanyny bilmeýärdi, ýöne Hudaýyň özleri bilen boljakdygyny ol bilýärdi. Indiki hepdede Grem ýene bir lagere gatnaşmak üçin Manoharpur obasyna gitmekçi boldy. Ol özi bilen on ýaşly Filipi we alty ýaşly Timotini şatlyk bilen alyp gitdi. Oglanjyklaram begendiler. Olar lagere gitmegi gowy görýärdiler. Olar üçin bu başdan geçirme bolýardy. Olar jipiň içinde ýatýardylar. Adaty şertler ýokdy. Elektrik togy-da, suw prowody-da ýokdy. Esasan hem, olar kakasy bilen bile bolmagy gowy görýärdiler. Roždestwo nähilidir bir galagoplukda geçýärdi. Myhman gaty köp bolýardy. Şonuň üçin oglanjyklaryň kakasy bilen bolmak isleýänini Gledis bilýärdi. Dört sagatlyk ýol olara kakasy bilen yzyny üzmän gürleşmäge mümkinçilik berýärdi. Şol wagt on üç ýaşynda bolan Esteriň ýanyna öz okaýan mekdep-internadyndan iki jorasy myhmançylyga gelipdi. Şonuň üçin ol joralary bilen, ejesi bilen höwesli galdy. Çarşenbe güni, ýigriminji ýanwarda, oglanjyklary kakasy bilen goýbermek üçin Gledis hemme zatlary ýygnamaga çalşyp, iki ýana ylgady. Fil, sen öz zatlaryňy ýygnap bolduňmy? diýip, ol uly oglundan sorady. Ol şeýle gaýratlydy, öz kakasy ýaly hemişe hemmesine kömek edýärdi. Ol gaty gowy, göwnaçyk oglandy. Adamlaryň duýgularyna mydama duýgurdy. Gledis onuň hemmelere şeýle mylaýym garaýandygyna guwanýardy. Ol hatda ýene bir iki aýdan onuň on bir ýaşaýandygyna ynanyp bilmedi. Olar hemişe şeýle işli bolýarlar welin, hatda käwagt Gledisiň göwnüne öz çagalarynyň durmuşy öz deňinden geçip barýan ýaly, özünde hatda olardan doly lezzet almaga-da wagty ýok ýaly bolup görünýärdi. Oglanlar, gitmäge wagt boldy, diýip, Grem çagyrdy. Gledis oglanjyklary kakasynyň olara garaşyp duran ýerine, maşynyň ýanyna çenli ugratdy. Gledis ilki olary, soň hem Gremi gujaklap ogşady. Olar hoşlaşmaga hemişe wagt galdyrýardylar. Sebäbi nämäniň boljakdygyny, ylaýta-da Hindistanyň ber-başagaýlykly ýollarynda nämäniň boljakdygyny bilmeýärdiler. Gledis Timiň birneme gorkýandygyny, geçen ýylyň noýabrynda bolan betbagtçylykly hadysadan soň maşyna münmekden gorkýanyny bilýärdi. Şonda ol maşynyň öňüne atylyp düşüpdi. Ýöne hiç ýerine hiç zat bolmandy-da, gaty gorkupdy. Bu birki hepde mundan ozal dagdaky ýolda ullakan bir ýük maşyny tas jipe gelip urupdy. Gledis Timiň howatyrlanmasyna düşünýärdi, şonuň üçin ony köşeşdirmek isledi. Size wagtyňyzy gowy geçirmegi arzuw edýän. Duşenbä çenli! diýip, Gledis olaryň yzyndan gygyrdy. Ol öýüne gaýdyp girenden soň, Piliň rýukzagyny barlamandygy ýadyna düşdi. Ol öz kurtkasyny ýadyndan çykaran däldir diýip umyt edýän diýip, ol gaýgyly pikir etdi. Soň ol Tim hakda pikirlenip başlady. Tim sowugy gowy görmeýärdi, şonuň üçin Gledis dagda nähili sowuk bolmagynyň mümkindigini bilip, onuň sumkasyna birnäçe sany switer saldy. Ol Tim aýdym aýdýan wagtynda sesine güýçli zor salmaz diýen umyt bilen ýylgyrdy. Öýde ol aýdymçy hem wagyzçydy. Ol hem edil öz kakasy ýaly wagyz etmegi gowy görýärdi. Käwagt Gledis onuň ýygnak oýnuny oýnamak üçin myhman otagda oturgyçlar goýup ýörenini görýärdi. Soň ol biraz wagtlyk bu oýny ýadyndan çykardy. Duşenbe güni Gledis myhman otaga girende, Timiň öz hyýaly ýygnagynda oturgyçlary goýuşdyryp, höwes bilen wagyz edip we aýdym aýdyp duranyny gördi. Gledis elini boşadan badyna, oturyp ony diňlemek isledi. Ýöne ol gelen wagtynda Tim eýýäm başga zat bilen meşgullanyp otyrdy. Gledis Timiň ýygnak oýnuny soňky gezek oýnaýanyny bilmedi. Ýekşenbe güni, 23-nji ýanwarda, daňdan dört otuzda telefon jyňňyrdady. Krowatdan turup garaňkynyň içinde büdräp Gledis trubkany galdyrdy. Özüniň içinden sowuk gylyç kimin geçip barýan gorka özüni aldyrmazlyga çalşyp, birazajyk diňläp durdy. Gledis trubkany goýan wagtynda telefonyň sesine oýanan Ester bilen joralary hem gapyda peýda boldular. Eje näme bolupdyr diýip, Ester sorady. Kimdir biri missiýanyň jipini otlapdyr diýip, Gledis jogap berdi. Men başga hiç zat bilemok. Şonuň üçin geliň tolgunmazlyga çalşanyň. Biz doga ederis. Soň bolsa gyzlar, siz ýene ýatjak boluň. Men hemme zadyň gowudygyna ynanýan. Biziň öňümizde işden doly gün dur. Men bilen badyma size bar zady jikme-jik gürrüň bererin. Soň şol jikme-jikleri Gledis bilen wagtynda ol onuň göz öňüne getirişinden-de eýmenç bolup çykdy. Tüsseläp duran gazap. Kijijik Manaharpur obasy belli bir wagtyň dowamynda iki lagere bölünýärdi. Şol wagtyň dowamynda obada ýaşaýan 150 maşgalanyň ýigrimi ikisi mesihiligi kabul etdiler. Iki topar köp zatda parahatçylykly gatnaşygy saklaýardy, ýöne soňky döwürlerde beýleki toparyň mesihilere has köp gahary gelýärdi. 1998-nji ýylyň tomsunda birnäçe mesihi fermerler Raja baýramy wagtynda sandallaryň ýeriň minustrirlenýändigini ynanýan wagtynda işlemegi dowam etdirmegi dartgynlygy ýokary nokadyna ýetirdi. Ýerli ilat gaharlandy. Mesihiler bilen adaty sandallaryň arasyndaky garşylyklar ahyrsoňy bes edildi, ýöne dartgynlylyk barybir galdy. Grem bilen ogullarynyň gitmekçi bolan lagerinden birnäçe hepde ozal ýene bir waka bolup geçipdi. Oba ýaşaýjylarynyň başga bir topary mesihileriň toýunda mesihi aýdymlaryň aýdylmagyna garşy çykýar. Sandallaryň tiresi özleriniň adatlaryny gabanjaňlyk bilen goraýardylar. Şonuň üçin adamlaryň medeni bölünişigi tiräniň adaty agzalaryny gazaba mündürdi-de, tüsseläp duran gazaby döretdi. Gremiň oba gelmegi gaharly sandallara özleriniň garaşan mümkinçiligini berdi. Indi olar adata öwrülen däplere garşy gitmäge het edip bilenler bilen hasaplaşyp bilýärler. Olar kömek sorap, nägilelikden jemgyýetde ussatlyk bilen peýdalanýan Dara Sinhe dini fanatige ýüz tutdular. Onuň işjeňligi adatça zorluk görnüşinde bolýardy. Ol mesihilere garşy göreşişi ýaly, musulmanlara-da garşy göreşýärdi. 23-nji ýanwarda onuň gaýgyly işi täze wagşyçylykly masgaralama öwrüldi. Öten agşam Grem bilen oglanjyklar agşamlyk naharyny edinip bolanlaryndan soň, hemmelere gijesiniň rahat bolmagyny arzuw etdiler. Olar maşyna girip ýatanlarynda onuň ýary dagy bolupdy. Gije sowukdy. Şonuň üçin Grem ýylyrak bolar ýaly maşynyň üstüne sypal düşekleri atdy. Ol mydama oglanjyklary oňaýly ýerleşdirmäge çalyşýardy we ýatmazyndan öňürti olar bilen bile doga edýärdi. Olaryň jipi başga bir jip bilen doga edilýän otagyň penjiresiniň öňünde durdy. Gremiň dostlarynyň biri, doktor Goş, golaýdaky mesihi maşgalalarynyň biriniň öýünde ýatdy. Ýary gijä golaý ony gaty sesler oýardy. Ol düşeginden turup penjiräniň öňüne ylgap geldi. Ol atyzyň içi bilen ylgap gelýän adamlary palta, pyçak, taýak bilen ýaraglanan Kelleleriniň ýokarsynda fakel tutup gelýän erkekleriň uly mähellesini görende, huşy başyndan uçdy. Fanatikler gazaply sesler bilen Gremiň jipine hüjüm etdiler. Onuň şinlerini kesdiler we aýnalaryny döwdüler. Olar Gremi we çagalary urdular. Olary palta bilen çapdylar. Gremem özüniň gymmatly çagalaryny biderek ýere gorajak boldy. Doktor Goş. gapa ylgap geldi, ýöne ony daşyndan bir zat bilen ýapyp goýupdyrlar. Şonuň üçin ol diňe eziji agyry bilen jipiň ýanynda nähili eýmenç wakalaryň bolýanyny synlap bildi. Gazaply mähelle Grem bilen oglanjyklara rehim etmedi. Olar halas bolup bilmediler. Mähelle, hüjümiň pidalaryna hiç kimiň kömek etmez ýaly, obanyň her bir öýüniň gapysynda garawul goýdy. Indi bolsa olar obanyň ejiz adamlaryna, Çykmaň, ýogsam biz sizi-de öldüreris diýip gygyrdylar. Grem bilen 20 ýyldan gowrak wagtlap bile işlän, has-da rehimsiz urgulary bes etmeklerini ýalbaryp sorap gygyrdy. Ol eýmenç gorky bilen olaryň jipiň astyna sypal goýmuşlaryna seredip durdy. Dara Singh ony ilki bolup ýakdy. Has-da ody suw bilen öçürjek bolup, maşyna tarap ylganda, ony erbet ýençdiler. Rehimsiz mähelle, Grem, Filip we Timoti ot özleriniň sesini bes etdirýänçä we olaryň jesetlerini bir topbak küle öwürýänçä, gynaýjy agyrdan ýaňa gygyryşlaryny synlap durdy. Bu zorluklar wagtynda jiplerden bary-ýogy ýüz metr aralykda ýaş sandallaryň bir topary edil hiç zat bolmadyk ýaly deprekleriň sazlaşykly urgusy astynda dessury dangri tansyny etdiler. Bir sagat geçenden soň mähelle atyzlaryň içine dargap gitdi. Mähelläniň ýenjen we kowan adamy Aklyny ýitiren hassa oba ýaşulusynyň ýanyna kömek soramaga gitdi. 20 kilometr aralykdaky başga bir obada ýerleşýän polisiýa adam iberdiler. Ýöne juda giç bolupdy. Hassa gaýdyp gelende, Gremiň maşynynyň karkasyny görüp, hasratdan ýaňa ýüregini paralap aglady. Maşynyň içinde soňky gujaklaşmada bir-birine berk gyslyşan, kömre öwrülip galan üç jeset mese-mälim görnüp durdy. Ol muny hiç haçan unutmajakdygyny bilýärdi. Gorkan mesihiler özleriniň külbelerinden çykdylar-da, maşynyň daşyna üýşdüler. Olar bolan zatlara tolgunmadan ýaňa seslerini çykarman durdular. Olaryň hemmesi şol bir zat hakda pikir edýärdiler, Biz muny Gledis bilen Estere nädip aýdaly? Hasratyň akymly tolkuny. Irden sagat ýedide telefon irdeniň dowamynda eýýäm ikinji gezek jyňňyrdanda, Gledis geýnip, ýene bir işden doly bolan güne taýýarlanyp durdy. Jaň eden reportýordy. Ol Gremiň we oglanjyklaryň ýaşlaryny sorady. Siz näme hakda gürrüň edýärsiňiz? diýip, Gledis ondan sorady. Näme bolanyny onuň bilmeýändigine düşünip we bu barada oba ilkinji bolup habar bermek islemän, reportýor sagbollaşyp trubkany asdy. Ýöne telefon jyňňyrdamasyny dowam etdi. Goňşy obalardaky adamlaram soradylar. Gledis, adamlar Grem bilen oglanjyklaryň ýitendigini aýdýarlar, diýip, onuň joralarynyň biri aýtdy. Ýitipdirler, eý, Taňrym! diýip, Gledis gygyrdy. Meniň mähriban oguljyklaryma näme bolduka? Olar ol ýerde ýekemikä? Ahyrsoňy Gledisiň jorasy Gaýatri gelip, telefon jaňlaryna jogap berdi. Ýöne Gledis entegem näme bolanyny bilenokdy. Onuň kalbynda rahatlyk ýokdy. Ýöne ol Grem bilen oglanjyklaryň tizara öýüne dolanyp gelerine umyt edýärdi. Onuň akly aslyýetinde erbet bir zadyň bolandygynyň mümkinçiligine garşy çykýardy we olaryň tizara gelerine umyt baglaýardy. Birnäçe sagatdan soň dostlary gelip başladylar. Gledisi surat almak isleýän reportýorlar öňküsinden-de köp geldi. Jaýyň töwereginde, içinde we eýwanda, garaz hemme ýerde onlarça adamlar bardy. Hemme ýer bulam-bujarlykdy. Şonuň üçin Gledis Gelenleri garşy almak we Estere seretmek bilen başagaýdy. Ol entegem nämäniň bolandygyna düşünip bilmeýärdi. Oňa bu eýmenç täzeligi nädip aýtjakdyklaryny hiç kimem bilmeýärdi. Ahyrsoňy onuň ýarynda Gaýatri onuň elinden tutup, Gledis, maňa seniň bilen gürleşmek gerek diýdi. Ol adamlardan otagdan çykmaklaryny haýyş etdi. Olar çykanlaryndan soň bolsa ol, Gledis, men seniň edil daş ýaly bolmagyňy soramakçy däl, ýöne sen Ester üçin güýçli bolmalysyň diýdi. Gledis täzelik eşidenine ynanmady. Onuň akly jorasynyň özüne aýtýan zatlarynyň realdygyny kabul etmek islemedi. Ýöne bu hakykatdy. Sözler aýdyldy, olary yzyna alyp bolmaýardy. Onuň akly, Ýok, bu hakykat däl, olar jipde ýokdy. Ýalňyşlyk bolandyr. Olar diriligine ýakan däldirler. Heý-de munuň ýaly zat bolup bilermi? Munuň ýaly wagşyçylykly hereketi kim edip biler? diýip, gygyrýardy. Hasrat tolkuny ony basmaga taýýar bolup durdy. Ýöne Gledis öz jorasyndan ýene bir gezek soramalydy, belki bu ýalňyşlykdyr? Belki, beýle bolan däldir? Goýatri, sen olar öldi diýjek bolýamyň? Grem, Filip we Timoti, Üçüsem wepat boldularmy? Goýatriniň gussaly gözleri munuň ýalňyşlyk däldigini aýtdy. Şonuň üçin Gledis güýçden gaçyp, özüni oturgyja goýberdi. Men muny Estere nädip aýdaryn? diýip, ol möňňürip aglady. Wagt saklandy, ýöne durmuş dowam etdi. Indiki birnäçe minut gynaýjy ümsümlikde geçdi. Gledus bu eýmenç habary Estere aýtmaga taýýarlandy. Telefon jyňňyrdady. Näme bolanyny bilmek üçin Awstraliýadan adamlar jaň etdiler. Gledise hasratly gününde göwünlik bermek üçin has köp goňşulary we dostlary geldiler. Fotoreportýorlar entegem surat alyp ýördüler. Ýöne Gledis diňe öz gyzy hakda pikir edip bildi. Eje jan, näme täzelik bar? diýip, Ester sorady. Gledis gyzynyň elinden tutup, onuň bigünä gözlerine seretdi. Biz Ýeke galaýdyk öýdýän, diýip, ol mylaýymlyk bilen gyzyna aýtdy. Soň ýekeje minudam ikirjeňlenip durman, Ýöne biz olary bagyşlaýarys, diýdi. Hawa, eje jan, bagyşlaýarys. Näme bolandygyna düşünende, Esteriň gözlerinde eýmenç gorky doňup galdy. Gledis gyzyny berk gujaklady-da, özleriniň durmuşyny beýle tiz hem şeýle hasratly üýtgeden aýylganç herekete akyl ýetirmäge çalyşdy. Bolan zatlaryň hemmesinden ýaňa ol aklyny ýitiren ýaly boldy. Ýöne mydama işjeň bolmaklyk oňa özüni saklamaga kömek etdi. Ahyrsoňy ýerli lukmanyň ogly Gledisiň ýanyna gelip, olar jesetleri näme etmelidigini bilmek isleýärler diýip, ýuwaşja aýtdy. Oglanyň sözleriniň gutarnyklylygy munuň aýylganç ýalňyşlyk däldigine hiç hili şübhe galdyrmady. Olary Baripada alyp geliň. Grem janyny bu ýurt üçin berdi. Ol özüni bu ýerde jaýlamaklaryny isleýärdi diýip, Gledis aýtdy. Tutuş indiki hepdäniň dowamynda Gledis gelen-gidenler, reportýorlar we şäher ýolbaşçylary bilen meşgullandy. Ahyrsoňy, Manaharpurdan Gremiň işdeşleri geldi. Şonda aýylganç çozuşyň jikme-jikleri aýan boldy. Gledis obanyň köp ýaşaýjylarynyň ýanýan maşynyň ýokarsyndan çykýan ýagtynyň uly şöhlesini görenini aýdandyklaryny bildi. Ol şeýle hem kömek etmäge ýol berilmedik mesihileriň özlerini gaty erbet duýandyklaryny Ody öçürmäge synanyşan dostlary hastanyň batyrgaýlygy hakda hem bildi. Wagtyň geçmegi bilen ol munuň serhoş adamlaryň ýa-da obanyň nägile adamlarynyň tuzuran gohy bolmandygyny hem bildi. Bu mesihilik ýygnagyna gutarnykly urgy urma maksady bilen gurnalan dildüwşügiň bir bölegidi. Şonuň üçin dildüwşügi gurnanlar Gremi özleriniň pidasy edip saýlapdylar. Görgüli has-da hasratdan ýaňa özüne gelip bilmeýärdi. Onuň ene-atasy heýwere kesellileriň öýünde ýaşaýardy. Şol sebäpdenem has-da ol ýerde doglupdy. Gledis onuň Gremi we oglanjyklary gaty gowy görýändigini bilýärdi. Şonuň üçin hem Gledisiň kalby onuň bilen bile aglady. Rebbim, olary bagyşla. Jaýlama çäresi duşenbe güni irden sagat onda Grem bilen oglanjyklaryň lagerden gaýdyp gelmeli bolan wagtynda geçirildi. Güller bilen bezelen üç groby alyp geldiler. Baripaduda durmuş saklanylan ýaly boldy. Dükanlar we mekdepler ýapyldy. Şäheriň köp ýolbaşçylary Grem bilen oglanjyklara hormatyny bildirmek üçin geldiler. Gledis bilen Ester heýweri kesellileriň öýünde bejergi alyp ýaşaýanlaryň, özleriniň dadasynyň ýasyny tutup, hasrat çekýänleriň ýanlarynda otuň üstünde bile oturyp, müň adamly mähelläni haýran etdiler. Adaty, hindi jaýlama çäreleri ýokardan planlaşdyrylan ýaly bolup göründi. Köpler gynanç bildirdiler ýa-da Mukaddes Ýazgydan aýatlar okadylar. Gledisden birnäçe söz aýtmagyny soradylar, emma ol munuň ýaly märekäniň öňünde gürlemäge taýýar däldi. Şonuň üçin ol Esterden, Eger başarsaň, meniň bilen bile aýdym aýdaý diýip, haýyş etdi. Ester razy boldy. Gledis bilen onuň gyzy münbere tarap ýörände, mähelle dymdy. Olar köp ýyllaryň dowamynda Gledise goltgy beren aýdymy aýtdylar. Sebäbi ol ýaşaýar, men ertirki güni garşy alyp bilýän. Gledis Ester bilen mezmury ynamly aýtdy. Aslyýetinde ol özi hakda aýdym aýdýardy. Sebäbi ol ýaşaýar, men şu güni garşy alyp bilýän. Hakykat onuň geljege sagatma-sagat seredip bilýändiginde jemlenendi. Ýöne bu ýaşamagy dowam etdirmek üçin ýeterlik bolar. Şeýdibem wagtyň geçmegi bilen onuň durmuşy pajygalylygyň möwç alan wagtynda yranmaz imanyň subutnamasy boldy. Hasratdan ýaňa öler ýaly hala baran bolsa-da, emosional taýdan surnugan bolsa-da, Gledis kalbynyň jümmüşinde rahatlandy-da, öz adamsy bilen ogullarynyň Mesih ugrunda ölendigini dünýä görkezmek isledi. Batyr gyz Ester žurnalistlere Olary Öz ugrunda görgi görmäge rugsat edeni üçin men Hudaýa minnetdardyryn diýdi. Gledis Esteriň sözlerini gaýtalady-da, Men, hakykatdan doga edýärin, Rebbim olaryň günälerini öt, sebäbi näme etýändiklerini özlerem bilenok. Men hemme zadyň, Hudaýy söýýänleriň, Onuň emri bilen çagyrylanlaryň bähbidi üçin hereket etýändigine ynanýaryn diýdi. Hudaýyň bu waka bilen özüniň ebedi maksadyna ýetýändigi gürrüňsizdi. Onuň adyna şöhrat bolsun! Köp dostlary we maşgala agzalary Gledisi Ester bilen bile özleriniň ata watany Awstraliýa gaýdyp gitmäge yrjak bolup başladylar. Eger Gledis Gremiň ornuny eýeläýjek birini tapmasa, heýwere kesellileriň öýüniň işi saklanar diýip, olar pikir etdiler. Olar şeýle hem millionlarça soraglar berdiler, Sen jesetleri Awstraliýa alyp gitjekmi? Indi Ester ikiňiz näme etmekçi bolýaňyz? Heýwere kesellileriň öýüne näme bolar? Olaryň çaklamalary Gledisi haýran galdyrdy. Hindistan onuň üçin öz öýi bolupdy. Şonuň üçin ol hiç haçanam gitjek bolmandy. Reportýorlar Gledisden geljegi hakda soranlarynda ol, Meniň Hudaýym ähli ýagdaýlara we ähli zatlara gözegçilik edýär. Ol diňe gowy zat etýär. Ol meniň umydym hem daýanjymdyr. Ol, Seni hiç haçan terk etmerin, seni taşlamaryn diýip, söz berdi. Men muňa umyt baglap, Hindistanda gulluk etjek diýdi. Bagyşlama şypa getirýär. Bir aý geçenden soň, Gledis Gremiň hormatyna Hindi-Awstraliýa sylagyny almaga taýýarlandy. Onda-da dabarada gürlemegi haýyş etdiler. Ol ýerde Gledisiňem boljakdygyny bilenlerinde, kiçijik otaga 300 adamdan-da gowrak adam geldi. Grem bilen oglanjyklar wepat bolanlaryndan soň, Gledis birinji gezek köpçüligiň öňünde çykyş etmäge razy boldy. Gledisi goramak üçin töwereginde köp poliseý bardy. Çykyş etmäge taýýarlananda, Gledis Anni Jonson Flintiň özüne güýç beren köne goşgusyny içinden aýtdy. Ýükümiz näçe agyr bolsa, Hudaý şonça köp abadançylyk berýär. Zähmet çekdigimizçe, bize köp güýç berýär. Gaýgy näçe köp bolsa, Onuň merhemeti şonça köp. Synag näçe köp bolsa, şonça köp rahatlyk bolar. Onuň söýgüsi çägi bilýän däldir. Onuň merhemeti ölçäp bolmazakdyr. Onuň adamlara bolan ygtyýary çäksizdir. Ol özüniň tükeniksiz baýlygyndan bize berýär, berýär we berýär. Ol goşgyny içinden aýdyp bolan badyna alyp baryjy ony tanyşdyryp söz beripdi. Gledis sahna çykdy-da, Gremiň nähili ýüregi ýuka adam bolandygyny aýdyp başlady. Eger kimdir biri syrkawlasa, Grem şol ýerdedi. Gije agşamam, ir ertirem şeýle bolup bilýärdi. Kömege mätäç adam üçin näme etmelidigi hakda Greme pikirlenmek gerek däldi. Ol diňe hereket edýärdi. Diýip, ol gürrüň berdi. Ol gürläp bolandan soň, sylag kabul etdi. Soň ondan günortanlyk naharyna galmagy haýyş etdiler. Hiç kim gitmedi. Hemmeler öz adamsy bilen iki ogluny zalymlyk bilen öldüren adamlar hakda ýekeje agyz hem erbet söz aýtmadyk bu batyr dul aýaly gutlamak isledi. Nahar wagtynda aýallaryň biri Gledise, Siziň nähili bagyşlap bilýändigiňizi men bilemok diýdi. Gledis pikirlenip oturman jogap berdi, Bagyşlamak zerurdyr. Bagyşlamaklyk, şypa getirýändir. Gledis bu sözleri aýtýança muňa hatda düşünmeýädem. Ol bu eýmenç habary eşiden badyna öz adamsyny we ogullaryny öldürenleri bagyşlady. Ýöne, bagyşlama dogrudanam şypa almagyň katalizatory boldy. Edil şol pursatda ol indiki gezek näme hakda gürlejekdigi hakdaky karara geldi. Ony köp gezekler çykyş etmäge çagyrdylar. Gledisem çaklyklary kabul edip bilen wagtynda kabul etdi we bagyşlama hakda gürledi. Ol her gezekki çykyşynda söýgi hakyky bolmalydyr. Biz resul Pawlusyň rimlilere hatynda Özüňize azar berýänlere haýyr-doga ediň. Gargamaň, şatlanýanlar bilen şatlanyň, aglaýanlar bilen aglaň, özara pikirdeş boluň, özüňizi ýokary tutmaň, orny aşaklar bilen dost boluň, akyllysyramaň, ýamanlyk deregine hiç kime ýamanlyk etmäň, ähli adamlaryň öňünde oňat işlere üns beriň, oňardygyňyzdan ähli adamlar bilen oňşukly ýaşamak barada eliňizden gelenini aýamaň diýip, Görkezişi ýaly, biz biri-birimizi hormatlamalydyrys diýdi. Sylaglanma dabarasynda birinji gezek çykyş edenden soň, Gledisi sansyz-sajaksyz mekdeplere, ýygnaklara, guramalara çagyrdylar. Käwagt ol 36 sagadyň içinde alty duşuşykda ýa-da ýygnakda çykyş etmeli bolýardy. Bu gün onuň paş ediji çykyşlary mesihilere gazaply hüjüm etmeleriň güýçlenýän ýerlerindäki milletlere ýatlatma bolup gulluk edýär. Bu barada Gledis Steýnzden gowy hiç kimem gowy gürrüň berip bilmez. Epilog. Gledis integem Maýurbhançdaky heýwere kesellileriň öýünde ýaşaýar, ýöne ol Hindistanda Mesihileriň yzarlanyşy we bagyşlama hakdaky çykyşlary bilen bütin dünýä şaýatlyk etdi. Hindistanyň bütin halky Mesihiň söýgüsiniň şaýatlygyna we bu aýaldan, daşary ýurtly aýaldan, dul aýaldan, ýeke-täk maksady garyplara we mätäçlere gulluk etmek bolup durýan ýönekeý aýaldan eşden söýgüsiniň tassyklamasyna tolgunma bilen haýran galdy. Gynansak-da, adamlaryň ünsüni çekmek üçin onuň adamsynyň we iki oglunyň wagşyçylykly öldürilmegi gerek boldy. Ýöne Gledis Hudaýyň Sesi bolup wepaly gulluk etdi we hemme zadyň Hudaýy söýýänleriň, Onuň emri bilen çagyrylanlaryň bähbidi üçin hereket etýändigini subut etdi. Öz çykyşlaryna jogap edip, Gledis Hindistanyň dürli künjeklerindäki adamlardan, hatda induslardan onuň maşgalasynyň garşysyna edilen eýmenç hereketler üçin ötünç soralýan hatlaram aldy. Ol bagyşlamanyň güýjüni şahsy tejribesinde duýup gördi. Şonuň üçin ol munuň mesihiler üçin esasy zat bolup galjakdygyny bilýär. Gledis aýallar konferensiýasynda çykyş edende, Oňa özi bilen, ýagny öz maşgalasyny öldürenleri bagyşlap bilýän aýal bilen duşuşmagy tutanýerlilik bilen soraýan 90 ýaşly bir adamyň daşarda garaşýandygyny aýdýarlar. Ol adam ahyrsoňy Gledis bilen gepleşip bilende, ol Gledise köp ýyllar mundan ozal lukmanlaryň ymykly seretmändikleri üçin gyzynyň ölendigini, özüniň şol lukmanlary hiç haçan hem bagyşlap bilmeýändigini gürrüň berdi. Gledis birazrak wagtlap, onuň bilen gepleşip oturdy-da, soň hem onuň bilen bagyşlama sorap doga etdi. Grem bilen oglanjyklaryň ölenine bir ýyl geçenden soň, Dara Singh hem-de beýleki on dört adam tussag edildi. Olary Gremi, Filipi we Timoti Steýnzleri öldürmekde aýypladylar. 2002-nji ýylyň iýun aýynda Gledisden suduň zalynda çykyş etmegini haýyş etdiler, bu ýerde oňa adamsy bilen ogullarynyň ölümi hakda bilen pursatyndan bäri bolan iň agyr synagy ýeňip geçmeli boldy, bu işi eden adam bilen duşuşmak, bu onuň bagyşlanma ukybynyň synagy bolupdy. Sinhiň aklawjysy öz müşderisiniň günäkär däldigini, Gremi abraýdan düşürmäge synanyşandygyny, maşyny bolsa Gremiň özüniň seresapsyzlygy sebäpli ot berendigini, sebäbi peç ulanandygyny aýtdy. Aklawjy gürläp durka Gledis Dara Sinhe soň hem öz kalbyna seretdi. Ol Hudaýdan söýgi hem rehimdarlyk görkezmäge kömek etmegini Dara Sinhe hiç haçan hem ýigrenç bilen seretmezlige kömek etmegini sorady. Bu kitap çap edilen wagtynda sud prosesi entek dowam edip durdy. Biz Gledis hem Ester bilen Kalkuttada duşuşdyk. Biz hoşlaşmazymyzyň öň ýanynda Gledis adamsy bilen ogullarynyň ölüminden soň özüne güýç beren ýene bir goşgyny biziň bilen paýlaşdy. Goşgyny merhum Edgar Gest ýazypdyr. Onuň ady Men öýümde howpsuzlykda diýen goşgudy. Gadyrdanlar, men öýümde jennetde, şeýle ýagty hem şatlykly ýerde, onuň ebedi nurunda kämil şatlyk, gözellik bar. Agyry, hasrat gutardy, aladalaň bary geçdi, men häzir baky rahatlykda, ahyrsoňy öz öýümde. Meniň şeýle rahatlygyma, kölegeli jülgede ýörenime haýran galypdyňyz. Ýöne Isaň söýgüsi garaňky her gorkunç meýdany nurlandyrypdy ahyry. Meni garşy almaga, ýeňiljekden ädim ädip, Onuň edil Özi geldi. Isaň eline daýanamda, heý-de men şübhelenip ýa gorkup bilerinmi? Siz beýle hasrat çekmeli dälsiňiz. Sebäbi men entegem sizi söýýän. Ýeriň kölegesinden-de aňra seretmäge çalşyň, Atamyzyň erkine ynam ediň. Size entek iş garaşýar. Siz ýaltalyk bilen gyrada durmaly dälsiňiz. Dirikäňiz, işiňizi ediň, Isanyň ýerinde dynç alyň. Bar iş gutaran wagtynda Ol sizi öýüňize mylakatly çagyrar. Ah, ol duşuşyk nähili şatlykly, men sizi görenime nähili begenerin! Ejirler mekdebinde. Hytaý, 1973-nji ýyl. 19 ýaşly Ling özüniň uly gyz dogany bilen bütin ertiriň dowamynda oba aýlanyp dilegçilik etdiler. Indi olar özleriniň kepbesiniň ýanynda ösüp duran ullakan ginko agajynyň aşagynda dynç alyp otyrdylar. Lingiň ejesi, Ling, tizräk bärik gel, kakaň seni görjek bolýar diýip, ony çagyrdy. Ling bilen uly gyz dogany özleriniň wagtynyň aglaba bölegini özleriniň otdan, we bambukdan edilen maşgalanyň öý diýip atlandyrýan kepbesiniň ýanynda geçirýärdiler. Wagtlarynyň köp bölegini olar iýer ýaly bir zat sorap ýa-da golaýda ýerleşýän polat erediji zawodyň zibilleriniň içinden kömür gözleýärdiler. Olar kömri satmak ýa-da nahar bişirmek üçin ene-atasyna berýärdiler. Ling öz maşgalasynyň mydama-da örän garyp bolandygyny bilýärdi. Ýöne soňky wagtda işler öňküsinden-de erbetleşipdi. Onuň kakasynyň erbet saglygy peselipdi. Şonuň üçin Ling ejesiniň we mundan beýläk näme boljakdygynyň aladasyny edýärdi. Ling, haýyş edýän, kakaň garaşmaga mejbur etme diýip ejesi ýadaw ses bilen ýalbaryp aýtdy. Ling özüniň garry agajyň aşagyndaky ýuwaşja ýerini goýup, altysynyňam bile ýatýan krowadynyň daşynda duran ejesiniň, uýalarynyň we kiçijik inisiniň ýanyna bardy. Ol bir otagly kepbede mebeliň esasy predmetidi. Ling, golaýrak gel, men seniň owadanja ýüzjagazyňa seretmek isleýän, diýip, kakasy aýtdy. Ling krowadyň gyrasynda oturdy-da, ýylgyrmaga çalyşdy. Kakasynyň munuň ýaly görnüşde görýändigi ony juda gynandyrýardy. Ol soňky gezek keselhanadan gaýdyp gelenden soň şeýle ysgynsyzdy, ejizdi. Ejesi olara hiç zat diýmedi. Ýöne Lin kakasynyň ölüm ýassygyndadygyny bilýärdi. Döwnük kesel ony gaty kösäpdi. Şonuň üçin ol eýýäm köp aýlardan bäri işlemeýärdi. Kakasy elini galdyryp, öz aýalynyň we çagalarynyň aglaşyp duran ýerine, krowadyň gyrasyna elini aýlady. Çagalar, haýyş edýän, maňa ejeňiziň aladasyny, öz aladaňyzam etjekdigiňize söz beriň. Men bu ýerde uzak galmaryn. Ýöne, hemişe ýatda saklaň, men sizi gowy görýän. Lingiň ejesi aglady. Şonuň üçin kakasy onuň ýüzüne elini mylaýymlyk bilen degirdi. Men ölenimden soň, has güýçlüräk erkege, daýanyp bolar ýaly, seniň aladaňy menden gowy edip biljek birine durmuşa çykmaklygyňa maňa söz ber. Hudaýa-da doga et, haýyş edýän. Olary tanaýanlaryň hemmesine olaryň bir-birlerini gowy görýändikleri düşnüklidi. Link olaryň Biri-birine gygyrýanyny ýa-da gödek sözleri aýdýanyny hiç haçanam eşitmändi. Kakasynyň ölüp barýanyny, ejesiniň bolsa hasratdan ýaňa aklyndan azaşjak bolup barýandygyny görmek Linga gaty agyr degýärdi. Olaryň elmydama Hudaý hakda gürleşmekleri we doga etmekleri Lingiň gaharyny getirýärdi. Ol muňa. hiç haçanam düşünmeýärdi. Link öz ene-atasynyň tiz-tizden krowadyň ýanynda dyza çöküp duranyny görýärdi. Bu gezek ol olardan özleriniň näme edýändiklerini soranda, olar Hudaý bilen gürleşýändiklerini aýdypdylar. Hudaý şu wagt niredekä diýip, Link pikir etdi. Eger Hudaý dogrudanam bar bolsa, onda näme üçin kakam ölýär? Ol aglaman, zordan saklandy-da, otagdan ylgap çykyp gitdi. Şol gün agşam Lingiň ejesi çagalara eneleri bilen atalarynyň, kakasynyň ejesi bilen kakasynyň geljegini aýtdy. Ling özüniň atasy bilen enesiniň öz ogullaryny we onuň maşgalasyny juda bir gowy görmeýändiklerine haýran galdy. Munuň üstesine-de, enesi maşgalada ogluň köp däldigi üçin maşgalany näletleýärdi. Enesi bilen atasy özleriniň ogullary ölenden birnäçe gün geçenden soň dogrudanam geldiler, ýöne olar diňe öýe girdiler. Ýöne merhumy jaýlamaga kömek etmekden boýun gaçyrdylar. Lingiň ejesinde grob satyn alar ýaly pul ýokdy. Şonuň üçin garyndaşlaryndan kömek alyp bilmändigi sebäpli jesedi özüniň tapyp bilen iň owadan mawy matasyna dolady. Bu garyplaryň garyplary üçin ýumşak jaýlama bolar. Ling, onuň gussaly ejesi hem uýalary mundan erbet ýagdaý bolmaz diýip pikir edipdiler. Enesi bilen atasy geljek bolanlarynda, özleri bilen Lingiň kiçi inisini alyp gitjekdiklerini aýtdylar. Lingiň ejesi bilen çagalaryň hemmesi güýçli garşylyk görkezdiler, ýöne peýdasyz boldy. Kiçijik oglanjygy olaryň ellerinden alyp gitdiler. Üç gyz bilen olaryň ejesi kepbede galdylar-da, näçeräk çydam edip biljekdikleri hakda pikir etdiler. Ling haýyş edýän, dyza çöküp, meniň bilen bile doga et diýip, ejesi bir gün ertir ir bilen aýtdy. Ling ejesi bilen krowadyň ýanynda höwessiz dyza çökdi. Gyş gelipdi, şonuň üçin polam sowukdy. Şol sebäbe görä-de, onuň dyzlary üşedi. Ling ejesinden gaty gördi. Ol özleri eýýäm ýeterlik derejede ejir çekdiler diýip pikir etdi. Onuň ýanynda ejesi ýuwaşja aglady. Ilki Ling ejesi gussadan aglaýandyr öýtdi. Ýöne soň welin, onuň öz ýüregini döküp, ýene Hudaý bilen gepleşýänine düşündi. Lingiň özünde aýdar ýaly zady ýokdy. Ol öz ejesine goldaw berip dyza çöküp durar. Ýöne, başga zat etmez. Galyberse-de, howa bilen gürleşýäniňden näme peýda bar? Hudaý hakykatdanam hem bar bolaýanda-da, özlerini şeýle hasrat çekmäge mejbur edeni üçin Ling onuň bilen gepleşmez. Kakasy ölenden soň birnäçe aýlap, Lingiň maşgalasy agyr günde ýaşady. Olar özlerine rehimi inen goňşularynyň kömegi bilen ýaşadylar. Ýöne durmuş gitdigiçe agyrlaşdy. Ahyrsoňy Lingiň ejesi özleriniň gidip, Henan obasyna öz ene-atasy bilen ýaşajakdyklaryny aýtdy. Hytaýda aýallar özleriniň erkeklere daýanmalydyklaryna ynandyrýardylar. Aýal ýeke bolmaly däldi, döwletem olara kömek etmeýärdi. Ling mamasy bilen babasynyň öýüne gelende, olaryň öýüniň nähili uludygyna haýran galdy. Ejesiniň ene-atasy baý adamlar däldiler, ýöne olaryň öýi Lingiň ulalan ýeri bilen deňeşdireniňde köşkdi. Lingiň mamasy olary aşhananyň üsti bilen arka tarapdaky otaga geçirdi. Ol ozal kiçijik ammar hökmünde ulanylan boş otagdy. Siziň hemmäňiz şu ýerde ýaşaberersiňiz, diýip, mamasy olara gödegräk aýtdy. Ling bu kiçijik gelşiksiz otaga seredip ýaňsyly ýylgyrdy. Ol özüni eýýäm öýünde ýaly duýýardy. Täze durmuş Lingiň ejesi bilen mamasynyň arasyndaky tükeniksiz dawalardan başlandy. Lingiň ejesi ýerli önümçilik brigadasyna ýüz tutup, iş tapynmak we özüne jaý satyn almak isleýärdi. Mamasy bolsa gyzynyň ýene durmuşa çykmagyny isleýärdi. Öweý ata. Bir gün, Ling mekdepden gelende, entek öýe girmänkä olaryň jedelleşýän seslerini eşitdi. Eje, men ýene durmuşa çykmak islämok. Diýip, Lingiň ejesi aýdýardy. Onuň sesinde sussupeslik eşidildi. Men Ýungy söýşüm ýaly, hiç kimi-de söýüp bilmerin. Men bu ýere göçüp gelmäge razy bolanymda, sen meniň durmuşa çykmak islemeýändigimi bilýärdiň. Eger sen önümçilik brigadasynda maňa işlemäge we jaý satyn almaga rugsat bermeklerini öň aýdan bolsaň, çagalarymyň aladasyny edip biljekdigimi bilýärdim. Haýyş edýän, eje, beýtme! Sen bu ýerde iki ýyl bäri bolup ýörsüň, diýip, Lingiň mamasy gygyrdy. Men mundan artyk muňa çydam edip biljek däl. Şutan gowja adam. Özem seniň çagalaryň aladasyny edip biljek. Mundan başga-da kakaň hemme zadyň gürrüňini etdi. Sen indiki hepde durmuşa çykýarsyň. Indiki hepde Linkde öweý ata peýda boldy. Link öweý atasynyň gödek sesini eşidende gaharlanýardy we öz kakasynyň mylaýym sesini küýseýärdi. Şutan Linge we onuň uýalaryna edil mala sereden ýaly seredýärdi. Şonuň üçin Link ony gizlin ýigrenýärdi. Garyp bolmak bir işdi, ýöne garyp bolup, özüňe hyzmatkär ýaly garaýan atalyk bilen ýaşamaga mejbur bolmak ondan-da beterdi. Link çydady we öz pikirleri hakda hiç kime hiç zat aýtmady. Indi ejesi durmuşa çykandan soň, olara işlemäge rugsat berdiler. Şonuň üçin Link mekdepden gelenden soň, önümçilik brigadasynyň çopanlary bilen meýdanda işledi. Işçileriň hakyny anyklamak üçin häkimiýet utuklary sanady. Janypkeşlik bilen işleýän erkek kişi gün içinde on utuga çenli gazanyp bilýärdi. Ýaş Link dokuz utuk gazanýardy. Link şeýle hem tofu almak üçin ýönekeý enjam teklip etdi. Öküz ony çekýär. Şonuň üçin iki daşyň arasynda soýanyň kösüklerini üwäp bolýar. Şutana bu pikir ýarady. Ýöne onda öküz satyn alar ýaly pul ýokdy. Şonuň üçin ol Link bilen onuň uly gyz doganyny şol degirmenleri aýlamaga mejbur edýärdi. Şeýdip, indiki dört ýylda öküziň işi olaryň gündelik durmuşynyň bir bölegi boldy. Beýle agyr işleriň netijesinde Link on bäş ýaşynda güýçli hem sagdyn gyz bolup ýetişdi. Ol özbaşdak boljak gününe sabyrsyzlyk bilen garaşdy. Onuň atalygyna bolan ýigrenji gün-günden artýardy. Sebäbi ol Link bilen doganynyň taýýarlaýan tofusyndan girdeji alýardy, ýöne öküz satyn almakdan boýun gaçyrýardy. Näme üçin? Sebäbi munuň ýaly agyr iş üçin onuň öweý gyzlary bardy. Durmuşa çykandan soň ilkinji hepdelerde köşeşmän aglan ejesi indi seýrek doga edýärdi. Rutaýyn obasynda bary-ýogy birnäçe sany gizlin mesihi bardy we ýekeje sany Mukaddes Kitap bardy. Lingiň ejesi ony barybir okap bilmeýärdi, sebäbi sowatsyzdy. Ol mydama şol bir dogany gaýtalaýardy. Ling onuň dogasyny käwagt gijäniň içinde eşidýärdi, Rebbim, Senden haýyş edýän, meniň çagalarymy, ylaýta-da Lingi we onuň doganyny gora. Olary şeýle agyr iş etmäge mejbur edýärler. Ýalbarýan, olary gora we aman sakla. Bu meniň bar soraýan zadymdyr. Link ejesiniň näme üçin özi bilen doganynyň gul kimin etýän agyr işi hakda Hudaý bilen gürrüň edýärkä, ol gul eýesiniň özi bilen gepleşmeli ahyr diýip pikir edýärdi. Atalygy olary öňküden-de köp işlemäge mejbur edende, Link her gezek Hudaýyň kömek etmeýändigi göze görnüp dur diýip hasrat bilen pikir edýärdi. Belki, munuň sebäbi Lingiň atalygyna bolan ýigrenjiniň artýanyny duýýandygyndadyr. Onuň Linge özüne är tapmaga teklip edendigindedir. Atalygy hatda är tapmakda oňa kömek bermegi-de teklip etdi. Şeýle bolsa hemmäňiz üçinem gowy diýip, Atalygy oňa aýdypdy. Ling atalygynyň özünden dynmak isleýänini bilýärdi. Bir agyz kemeler, görünmeýän Hudaý. Ling näme etjegini bilmedi. Eger ol durmuşa çykmakdan boýun towlasa, onda bütin maşgalany masgara edýär. Soň ejesi Ling zerarly utanja galar. Ol agyryny çekmek ejesine kyn bolar. Eger ol durmuşa çyksa, onda adamsynyň edil Şutan ýaly bolmagyndan gorkýardy. Onda ýekeje çykalga galdy, özüni öldürmeli. Ölüm oňa ýeke-täk çykalga ýaly bolup göründi. Ölüm oňa gul edilmeden dynmaga kömek eder. Munuň ýaly pikirler onuň ýüreginde agyry döredýärdi. Lingiň ejesi öz gyzynda çuň depressiýanyň bardygyny bildi-de, onuň üçin gorkdy. Ling, sen doga lider. Hudaý elbetde, seniň üçin aýratyn bir zat taýýarlaýar, diýip, ejesi onuň keýpini göterjek bolup aýtdy. Link ejesiniň göze görünmeýän Hudaý hakdaky gürrüňlerini diňlemekden boýun gaçyrdy. Bu zatlaryň hemmesi peýdasyz ýaly bolup göründi. Çykylgasyzlyk duýgusy diňe artdy. Link şeýle agyr işi köp etmeli bolýardy. Üstesine-de, ejesiniň biderek dini gürrüňlerini diňlemeli bolýardy. Link nähili depressiýadadygyny bileni üçin, ejesi ony gözden salmaýardy. Ol Lingiň öz janyna kast ederinden gorkýardy. Günleriň birinde Lingi obanyň öýleriniň birindäki ýygnanyşyga alyp barmak başartdy. Ling razy boldy. Bu tofu üçin soýa kösüklerini üwäniňden gowudy. Bu ýygnanyşyk hatda ony özüne-de çekdi. Ol ýerde bary-ýogy dört adam bardy. Ling ejesi we ýene iki adam. Ling üçüsiniň ruhy aýdymlary, mezmurlary aýdyşyny diňläp otyrdy. we öz ejesiniň imany hakda pikir etdi. Ol nädip özüniň görünmeýän Hudaýyna beýle köre-körlük bilen ynam edip bilýärkä? Özüniň şübheçilligine garamazdan, Link öz ejesiniň ýüzüniň keşbiniň nähili buýsançly bolanyny görmän bilmedi. Onuň ejesi edil öz görünmeýän perişdelere aýdym aýdýan ýaly bolup görünýärdi. Link Hudaýyň ulanyp biljek adamy bolýar. Birnäçe gün geçenden soň, Link ejesiniň onuň üçin doga edýändigini eşitdi. Bu gezek onuň sözleri Lingiň ünsüni özüne çekdi, Eý, Hudaý, meniň çagalarymy, ylaýta-da Lingi halas etmegiňi Senden ýalbaryp soraýan. Onuň nähili özerkli hem diýen etmezek bolup bilýändigini Sen bilýärsiň. Haýyş edýän, Onuň güýçli gaýratyny özüň ulanyp bilmegiň üçin gönükdir, diýip, ejesi ýuwaşjadan dileg etdi. Ejesiniň dogasynyň bu bölegi Linge tanyşdy, şonuň üçin ol ýene ýylgyrman bilmedi. Ýöne onuň dogasynyň indiki bölegi welin, ony aňk etdi. Men Ybraýymyň öz ogly Yshagy saňa gurban bermek üçin hödürländigi hakdaky taryhy eşitdim. Indi menem öz gyzlarymyň birini saňa gurban bermek isleýän. Men Lingi bermek isleýän. Ling titräp gitdi. Men gurban bermek? Ejem aklyndan azaşdymyka? Ejesiniň dogasy birnäçe günläp onuň kellesinden çykmady. Ony gynady we aljyraňlyga alyp bardy. Bir gün, ertir ir bilen, ol ejesiniň ýene doga edip oturanyny eşidende, ylgap otaga girip, Sen ýene meni Öz Hudaýyňa gurban berýärsiňmi, eje? Sen onuň meni agyr zähmet ýa-da ýyldyrym bilen öldürmegini isleýärsiňmi? Sen mydama gürleşýän Reb Isaň nirede? Goý, ol meniň öňümde dursun, menem oňa elim degreýin, şonda men oňa ynanaryn. Nähili adamlar jennete düşýärler? Seniň ýaly lapykeç bolan garry aýallarmy? Sen ol ýere nädip düşýärsiň? Sen agajyň üstüne çykyp ýa-da basgançaka çykyp, jennete düşýändirin öýdýärsiňmi? Ling ejesiniň ýüz keşbinden onuň göwnüne degýändigini bildi. Ol ejesiniň göwnüne degmek islemedi, ýöne bu zatlara mundan artyk çydam edip bilmedi. Ling özüniň gödük buýruk beriji sesini eşitdi-de, öz uýalary bilenem şeýle äheňde gürleşýänine düşündi. Özüniň batyrlygy hem ynandyrma ukyby bilen ol öz uýalarynyň arasynda özüniň liderlik abraýyny berkidipdi. Uýalar adatça Lingiň talaplary bilen ýaşaýardylar. Olar eger gulak asmasalar, onda onuň kynçylyk döredip bilýändigini bilýärdiler. Indi bolsa Ling edil şonuň ýaly rehimsiz sesi bilen öz ejesine käýýändigini eşitdi we onuň duýgularyny ynjytýandygyna gynandy, ýöne saklanyp bilmedi. Ol ýok bolan Hudaýa gönükdirilen bolgusyz dogalary mundan artyk eşitmegi başarmaýardy. Wagt geçýärdi. Ling agyr zähmet çekmesini dowam etdirdi. Ol atalygynyň durmuşa çykma teklibinden boýun gaçyrmagy başardy. Şonuň üçin atalygy ahyrsoňy razy boldy-da, ony äsgermezçilik etdi. Ling ejesiniň täsiri bilen atalygynyň herekediniň birazrak üýtgändigine ynanýardy. Ling ýeňillik duýan ýaly bolsa-da, haýasyzlyk bilen ejesiniň üstüne gygyrýandygy üçin ol günäkärdi. Öz gaharynyň partlamasyny tekizlärin diýip umyt edip, ol her hepde ejesi bilen ýygnanyşyga gatnamagyny dowam etdirdi. Ýaz geldi. Lingem özüne kast etme barada pikir etmegini bes etdi. Bir gün Ling tofu üçin soýany üwäp, degirmeni aýlap otyrka, ejesi onuň ýanyna ylgap geldi-de, Ling, ol bärde! diýip gygyrdy. Kim bärde? diýip, Ling sorady. Biziň köp eşden hoş habarçymyz, diýip, ejesi jogap berdi. Eýsem seň ýadyňda dälmi? Men saňa aýdypdym-a. Ol bu gün şu ýerde wagyz edýä. Menem özümiziň barjakdygymyzy aýtdym. Bar tizräk geýimiňi çalyş. Ling garşylyk görkezmäge ýetişmänkä ejesi howlugyp gitdi. Gaty gowy. Din ulgamyndaky özüne at beren meşhur biri, diýip Ling pikir etdi. Ling şol agşam ýygnanyşyga diňe ejesine lezzet bermek üçin gitdi. Garry wagyzçy wagyz etmän, ýöne bir Adam ata we How ene hakda gürrüň berdi. Dünýäde günäniň peýda bolşuny düşündirip, olary Hudaýyň özlerini şeýle söýýändigine, şol sebäpdenem olaryň günälerini bagyşlamak üçin Öz Ogluny haçdaky ölüme berendigine ynandyryp, dilewarlyk hem ýeňillik bilen gürrüň berdi. Ling onuň sözleriniň öz kalbyna aralaşýandygy sebäpli, öz ýüreginiň ýumşaýandygyny duýdy. Ol munuň ýaly söýgini we munuň ýaly gurbanlygy hiç haçanam bilmändi. Ol bu taryhy ozalam eşidipdi, ýöne oňa şu güne çenli-de düşünmändi. Soňrak şol agşam ol öz daýzasynyň öýünde. Diwara asylgy duran haça gözüni dikip oturanda, kalbynda tolgunma güýçlendi. Ol haçyň ýanyna baryp, wagyzçynyň şeýle düşnükli gürrüň beren wakalaryny ýatlap, oňa elini degirdi. Eger Isa meniň üçin ölen bolsa, onda men Onuň üçin näme etdim? diýip, ol kalbynda ökünç duýup, özünden sorady. Ling pola özüni goýberdi-de, aglady we gaty berk garşy çykan, görünmeýän Hudaýyna ýüzlendi. Tizara ol ejesiniň öz egnine elini goýýanyny duýdy. Eje meni bagyşla diýip, Ling aglady. Hudaý hakda aýdýan erbet zatlarymyň hemmesi, seniň üstüňden gülenim, seniň aýdan zatlaryňa ynanmanym üçin meni bagyşla. Men şeýle erbet. Hudaý meni nädip bagyşlap bilýärkä? Ejesi özüniň gyzyny we Mesihdäki täze uýasyny gujaklady. Onuň gözlerinde şatlyk gözýaşlary peýda boldy. Ling, mähribanym, sen bagyşlandyň. Bu gün Hudaýyň merhemeti seni bu ýere alyp geldi. Indi sen Onuň hemişelik çagasy bolýarsyň. Men iň bagtly adam. Hudaýyň seniň üçin aýratyn bir zat taýýarlap goýandygyna men ynanýan. Men mydama-da muňa ynanýadym, diýip, Lingiň ejesi aýtdy. Ling kakasy öleli bäri aglamandy. Möjekleriň arasyndaky goýunlar. Indiki ýyl Ling ejesi bilen hepdede geçirilýän Mukaddes Kitap ýygnanyşyklaryna gatnady. Ol indi tomaşaçy hökmünde däl-de, ösüp barýan ýygnagyň agzasy hökmünde gatnaşdy. Onuň depressiýasy içki şatlyk bilen ýerini çalyşdy. Şonuň üçin ol öz kynçylyklarynyň hemmesiniň yzdadygyna ynandy. Soň ol düýş gördi. Atyzyň içinden inçejik ýodajyk geçýär. Çep tarapky bugdaýlar uzyn hem ýaşyl bolup, şemala yrgyldaşyp dur. Sag tarapky bugdaýlar bolsa bişendi. Käbir baldaklar uly sary bugdaý başlarynyň agramyndan ýaňa aşak eglip durdy. Ling bugdaýlaryň uzaklarda ýitip gidişine seredip, kä ol tarapa, kä bu tarapa garady. Ol munuň ýaly hasyl bermek üçin howa hem toprak nähili täsin bolmaly diýip pikir etdi. Ertesi gün ir bilen Ling özüniň adaty bolmadyk düýşi barada ejesine gürrüň berdi. Ejesi-de özüniň şuňa meňzeş düýş görenini aýdanda, Ling haýran galdy. Ejesi bişen agyr bugdaý başlaryny, şeýle hem atyzyň içinde ösüp oturan noýba şinelerini gördi we özüne näzijik noýba şinesini suwarmagy buýruk berýän, ýogsam onuň gurajagyny aýdýan sesi eşidýär. Olaryň hiç haýsysam bu düýşüň näme aýdýandygyny bilmedi, ýöne özleriniň birmeňzeş düýş görendikleriniň bir sebäbiniň bolmalydygyny ikisi-de bilýärdi. Jogap, Indiki hepdeki doga etme ýygnagynda Lukanyň Hoş Habarynyň onunjy babyndan Hasyl bol, ýöne işgär az. Hasylyny ýygnamaga işgär berer ýaly, hasyl eýesi Rebbe ýalbarýan. Gidiň, ine, men sizi möjekler arasyna guzular ýaly ýollaýaryn diýen bir teksti okan wagtlarynda geldi. Özleriniň düýşüniň manysynyň Şeýledigi hakda pikir edende, Ling gorkdy we tolgundy. Özüne öňde nähmäniň garaşýandygyny, Rebbiň özüne näme taýýarlandygy hakda oýlandy. Ol aýadyň ikinji böleginde näme hakda gürrüň berilýänini bilmegem isleýärdi. Men nädip wagyzçy bolup bilerin? diýip, ol bu sözler hakda gürrüň edende, ejesinden sorady. Men gaty ýaş, özümem hiç zat bilmeýän diýen ýaly. Mende hatda Mukaddes Kitabam ýok. Ejesi oňa seretdi-de, ýylgyrdy. Ol şol düýşleriň nämäni aňlatýandygyny takyk bilýärdi. Onuň gyzy Hytaýdaky azaşan ýüreklere hoş habary getirýär. Ol muny anyk bilýärdi. Ol 16 ýaş dolandan köp wagt geçmänkä, pulsuz, azyk ätiýaçlygyny alman, Mukaddes Kitapsyz diýen ýaly, nirä barýanynam bilmän, Ling Hytaýda Hoş Habary wagyz etmek üçin ýeke ýola düşýär. Ol köpräk bilýänçä garaşmak isledi, ýöne ejesi talap etdi, Saňa köp bilmek gerek däl. Diňe Isa hakda gürrüň ber. Adamlara bilýän zadyňy gürrüň ber. Eger bu Hudaýdan bolsa, onda Ol seniň ruhy çopançylygyňa ak pata berer. Ejesi ony ruhlandyrdy. Lingam ýola düşdi. Ling adamlara öz imany hakda gürrüň berip, obama-oba aýlandy. Ol adamlarda Mukaddes Kitaby bolan oba baranda, aýatlary ýat tutup, olary soň gürrüň berdi. Ol şeýle hem mezmurlary öwrendi. Ol öz aýdymlarynyň adamlary özüne çekişini, soň hem olar ýaş wagyzçynyň näme diýjegini eşitmek üçin. Galýanyny görýänçä, özüniň aýdymy nähili gowy aýdyp bilýändigini bilmeýärdi. Durmuşa çykmadyk ýaş gyzyň Hudaýa ýeke-täk syýahat edip ýörmesi adamlaryň ünsüni özüne çekdi. Hudaý Lingiň hoş habary wagyz etme yhlasyna ak pata berdi. Ol näçe köp syýahat etdigiçe, şonça köp adam hem ony diňlemek üçin ýygnanyşýardy. Ol özüniň diňlemek üçin ýedi adam ýygnanan ýerinde indiki hepdede 70 adamyň ýygnanyşmagyna haýran galýardy. Mukaddes Hoş Habarda hasyl ýetişdi diýip, dogry aýdylypdy. Adamlar Hoş Habary diňlemegi diýseň isleýärdiler. Şonuň üçin Hudaý Lingi öz wagyzçylarynyň biri bolmagy üçin çagyrdy. Lingi duýgular püre-pürleýärdi. Şol sebäpden hem ol munuň ýaly çagyrylyşa mynasyp bolmak üçin doga etdi. Hemme zatdan beterem, ol başgalar üçin görelde bolmak isleýärdi. Ol bilýän we duýýan zatlaryny wagyz etmek isleýärdi. Ol Mukaddes Kitap edinmegi diýseň isleýärdi. Şonuň üçin Hudaýdan ony sorap başlady. Rebbiň Sözüniň wagyzçysy nädip Mukaddes Kitapsyz ösüp biler? diýip, ol Hudaýdan sorady. Lingiň harizmatik şahsyýeti we Hudaýa yhlasly wepalylygy Lingiň ýanyna köp ýaşlary çekdi. Olaryň birnäçeleri onuň ýanynda gitmek islediler. Ýaş wagyzçy-da muňa şatlyk bilen razy boldy. Adamlar gitdigiçe köp gelýärdiler. Onuň hoş habary wagyz etme islegi-de ösdi. Şonda Link Mukaddes Kitapsyz bolup bilmejekdigini bildi. Ol imanlylarda Mattanyň hoş habarynyň diňe bir bölegi bar bolan obada boldy. Şonda ol 25-nji bapda on gyz hakdaky tymsaly okady. Gyzlaryň bäşisi akyllydylar. Olar özleriniň çyralary üçin ýeterlik bolan mukdardaky ýagy aldylar. Bäşisi bolsa, paýhassyzdylar. Olar özleriniň çyralary üçin ýag almandylar. Bu parça göni manysynda düşünen her bir ýygnak agzasy Reb gelende, ýagsyz bolmaz ýaly, obada mydam ýanlarynda ýag göterip ýörüpdiler. Ling özi öwrenip hem başga adamlara düşünmäge kömek edip biler ýaly, özüniň doly Mukaddes Kitabynyň bolmagyny isleýärdi. Şonuň üçin golaýdaky obadan bir aýalda Mukaddes Kitabyň bardygyny eşidende, derrew şol ýere gitdi. Görüp otursa, ol aýalda birnäçe Mukaddes Kitap bar eken. Ol kitaplar missionerleriň bir toparyna kitaplaryny bortuň daşyna taşlamaga mejbur edenlerinden soň kenara gelip çykýarlar. Sebäbi missionerler ol kitaplary Hytaýa ogryn alyp girmekçi bolýarlar. Imanly adamlar ol kitaplary alýarlar-da, günüň astynda sahypama-sahypa guradýarlar. Link ol aýaldan Mukaddes Kitaby soranda, özüni Hudaýyň hoş habary wagyz etmäge çagyryşyny oňa düşündirdi. Ýöne aýal aladalandy. Ýok, ýok. Bu Mukaddes Kitap örän gymmatlydyr. Siz Mukaddes Kitap tapmanyň nähili kyndygyny bilýäňizmi? Men hatda siziň imanlydygyňyzy ýa däldigiňizi bilemok diýip oňa jogap berdi. Link ondan tutanýerlilik bilen soramagy dowam etdirdi, ýöne peýdasyz boldy. Aýal Mukaddes Kitaplaryň hiç birindenem aýrylyşmak islemedi. Görgüli Link juda tukat göründi welin, aýal oňa eger Rebbiň dogasyny ýekeje ýalňyşsyz aýdyp berse, onda öz pikirini üýtgetjekdigini aýtdy. Link özünde umydyň bardygyna begenip gitdi. Ol öz bilşine görä, öýünde Mukaddes Kitaby bolan bir garry imanly adamyň ýaşaýan obasyna gitdi. Ol adam Mukaddes Kitaba mukaddes hormat bilen garaýardy. Link ol kitaby görende, garrynyň oňa näme sebäpden beýle hormat bilen garaýandygyna düşündi. Bu garry adamyň Mukaddes Kitaby tutuşlygyna el bilen ýazylandy. Indi imandaky bu doganyň eli harpma-harp her bir aýady göçürip, müňlerçe-müňlerçe sagadyny geçireni sebäpli towlanyp durdy. Arzuw amala aşdy. Link öz haýyşyny düşündirende, goja seresaplyk bilen oňa Mukaddes Kitaby berip, soň ýat tutmak üçin Rebbiň dogasyny göçürip almaga rugsat berdi. Link minnetdarlykdan dolup daşdy. Ony arassaja ýazylan Iýeroglifler haýran etdi. Ol gojanyň Mukaddes Kitap aýratynlygynyň müňlerçesini näçe ýylda ýazan bolmagynyň mümkinligi hakda pikir etdi. Özüniň ondan soňky saparlary wagtynda Ling şoňa meňzeş köp Mukaddes Kitaplary gördi. Şol Mukaddes Kitaplar şeýle söýgi bilen çekilen bu agyr zähmet Linge Hudaýyň Sözüniň wajyplygyna täzeçe baha bermäge mümkinçilik berdi. Şonuň üçin Ol mümkin boldugyça köp parçalary ýat tutdy. Ol şeýle hem, eger öz arzuwyny amala aşyrsa, onda Mukaddes Kitaby bütin Hytaýa ýaýratmaga, olary imanlylara bermäge hem wada berdi. Ling şol aýalyň öýüne barýan ýolda, özüniň Rebbiň dogasyny dogry ýatdan saklandygy. ýa däldigi alada edip tolgunyp başlady. Goja ýalňyşlyk goýberen bolsa näme? Ol ony nädogry ýazan bolsa näme? Ýöne, oňa biynjalyk bolmak gerek däldi. Link ekzameni tabşyrdy. Rebbiň dogasyny ýalňyşsyz aýdyp berdi. Soň ol aýal Lingiň çyn ýürekden doga edýändigine göz ýetirmek üçin, ony sesli doga etmäge mejbur etdi. Ahyrsoňy aýal sorag etmesini tamamlap, Lingiň ýanynda dyza çökdi-de, Mukaddes Kitaby gujaklady we ony Linge berdi. Ol özüni şeýle jikme-jik barlanlygy üçin ötünç sorady-da, Doganlarymyň bu Mukaddes Kitaplary kenardan tapanlaryndan soň, olary bütin Hytaýa ýaýradyp başladylar. Bu örän howpludy. Olaryň käbirleri munuň üçin janlaryny tölediler. Olaryň pidasyny ýatda saklap, men bu mukaddes kitaplary barha gymmatly görýän diýip düşündirdi. Ling eli mukaddes kitaply gitdi. Kitabyň bir bölegi entegem öldi, sebäbi aýal entek hemme sahypalaryny guradyp ýetişmändi. Ling Lukanyň Hoş Habarynyň onunjy babyna seresaplyk bilen öl sahypalary agdaryp açdy hem-de Gözlerine ýaş aýlap tanyş sözleri okady, Hasyl bol, ýöne işgär az. Hasylyny ýygnamaga işgär iberer ýaly, hasyl iýesi Rebbe ýalbaryň. Gidiň. Ine, men sizi möjekler arasyna guzular ýaly ýollaýan. Link Isanyň görkezmeleriniň birinji bölegine düşündi. Ol Hudaýa hyzmat etmek üçin ýeke gitdi. Hasyl hem, hakykatdan-da, ummasyzdy. Indi bu aýadyň ikinji böleginiň nädip ýerine ýetjekdigi hakda pikirlenip, ol doga etdi-de, Hudaýdan güýç sorady. Polisiýa tarapyndan gözlenilýär. Plakat erbet görünýärdi. Döwlete garşy eden jenaýaty üçin polisiýa tarapyndan gözlenilýär. Diýip, sözbaşy yglan edilýärdi. Aşakda ady sanalan adamlary gören her bir adam haýal etmän ýerli häkimiýete habar bermelidir. Baýrak tölenjekdir. Link sözleri okanda we sanawda öz tanaýanlarynyň familiýalaryna gözüni aýlanda, titräp gitdi. Olaryň köpüsi onuň dostlarydy we işdeşleridi. Soň ol sanawda öz adyny gördi. Ol haýran galmady, ýöne bu açyş ony huşuna getirdi. Belli bir wagtda hemme zat asuda boldy. Link missionerçilik işi bilen üstünlikli meşgullandy. Ol garry hoş habarçy öz obasyna gelip, Adam ata bilen How ene hakda, günä hem Isa Mesihiň gurbanlygy hakda gürrüň berende, öz durmuşyny üýtgedenini ýadyna salyp, onuň göreldesine eýerdi. Tizara ol öz saýlan usullarynyň biriniň, ýagny Mukaddes Ýazgynyň parçalaryny sesli okamagyň iň täsirli usuldygyna düşündi. Köp hytaýlylar Mukaddes Kitabyň näderejede gyt kitapdygyny bilýärdiler. Şonuň üçin ondaky taryhlary ünsli diňläp özlerine siňdirýärdiler. Lingi haýran galdyryp kynçylyklar öz ýakynlaryndan başlandy. Ling obalara aýlandy. Onuň missionerlik işi baradaky täzelikler tiz ýaýrady. Şonuň üçin ýakynlary Lingi öz maşgalasyny oňaýsyz ýagdaýa salmakda ýazgardylar. Ol eýýäm uly gyz. Oňa lunatik ýaly sebitlere aýlanyp ýörmek däl-de, durmuşa çykmak gerek diýip, Olar öz aralarynda gepleşýärdiler. Ling öýüne gaýdyp gelmek hakda başga sebäbe görä pikir etdi. Tofu edýän adam gidipdi, şonuň üçin atalygy guduzlan ýaly bolup ýördi. Ilki ol Ling aç bolan badyna gaýdyp geler diýip pikir edipdi. Ýöne aýlaryň geçmegi bilen ol onuň mydamalyk gidenine düşündi. Ol elbetde wagtal-wagtal gaýdyp gelýärdi. Ýöne diňe olary görüp gitmek üçin gelýärdi. Şutan işçini hakyna tutmakdan ýa-da Öküz satyn almakdan boýun towlap, Lingiň ejesini degirmen aýlamaga mejbur edýärdi. Ling muny eşidende, öýüne gelip ejesine, Bu seniň işiň juda agyr iş. Men öýde galjak diýdi. Ýok, elbetde ýok. Rebbiň çagyryşyna sadyk boljakdygyňa maňa söz ber. Men munuň hötdesinden gelerin. Bu seniň hoş habary wagyz etmegiň üçin az tölegdir. Sen düşünýäňmi? Sen Rebbiň hasyl meýdanynda işlemegiňi dowam etdirmelisiň, diýip, ejesi jogap berdi. Ling ejesiniň özüne aýdyşy ýaly etdi. Ýöne tizara onda başga kynçylyklar ýüze çykdy. Käbir obalarda ýerli polisiýa sanksiýalaşdyrylmadyk ýygnaklara we kultly hereketlere kürsäp gelip başlady. Köp mesihiler Lingiň öz obalarynda galmagyna rugsat bermekden gorkdular. Käbir ýerlerde dagy oňa iýmit bermekdenem boýun towladylar. Ling uzakdan-uzaga gidip, has uzakdaky obalara bardy. Ol şol ýere awtobusly 50 sente-de baryp bilýärdi, ýöne onda hatda şonuň ýaly pul hem ýokdy. Bagtyna, onuň tarapdarlary pyýada syýahat etýändigini bilenlerinde oňa köwüş sowgat beripdiler. Olam sowgady minnetdarlyk bilen kabul etdi. Basyşyň güýçlenýändigine garamazdan Link öz işiniň netijelerini görýärdi. Köplenç ony diňlemek üçin ýüzden gowrak adam gelýärdi. Şonuň üçin ol özüniň gaty sesi bilen açyk asmanyň astynda geçirilýän ýygnaga gelýän adamlaryň uly toparyna ýüzlenýärdi. Köp obalarda öz ýygnaklary peýda boldy, ýöne olara polisiýa üns berdi. Ilki mesihiler resmi döwletiň goldaýan ybadathanasyny ret edendiklerine garşy çykdylar. Ýöne olaryň agzasy bolaýan ýagdaýlarynda-da ýüz milden bärde ýekeje ybadathana-da ýokdy. Tizara döwlet mesihileri yzarlamasyny güýçlendirdi. Muňa jogap edip imanlylar öz ýygnaklaryny çola ýerlerde geçirdiler. Aýdymlar hem wagyzlar ýuwaşjadan aýdylyp başlandy. Linge seresap bolmak gerekdi. Kime ynanmalydygyny bilmek gerekdi. Bir obada uzak wagtlap saklanmakdan boýun towlaýardy. Ol öz obasynda daşary ýurtly missionerleriň köpüsi bilen tanyşdy. Olar ondan ýygy-ýygydan duşuşmaklary haýyş edýärdi. Link öz duşuşyklaryň özi üçin howpludygyny, polisiýanyň ünsüni özüne çekýändigini bilýärdi. Şonuň üçin mesihiler özüniň doganlary bilen daşary ýurtda duşuşmaga we Hytaýda Hudaýyň edýän işlerini gürrüň bermäge çalyşýardy. Missionerler Mukaddes Kitaplary getiripdiler. Link olary täze öý ýygnaklarynyň agzalaryna höwes bilen ýaýradýardy. Onuň barýan ýerlerinde Mukaddes Kitap seýrek duş gelýän zatdy. Şonuň üçin ol ýygnanyşyga bary-ýogy ýekeje Mukaddes Kitap berip bilýärdi. Mukaddes Kitaby el bilen ýazmaklaryny dowam etdirdiler. Hapa dyzlar, açyk ýürekler. 1983-nji ýylyň gyşynda mesihileri yzarlamaklyk we tussag etmeklik howp salyjy derejä ýetdi. Indi Link mydama gizlenip ýörýärdi, sebäbi özüniň we köp işdeşleriniň polisiýa tarapyndan gözlenilýän adamlaryň sanawynda bardygyny bilýärdi. Indi öýe baryp, ejesini görmek barada gürrüňem bolup bilmeýärdi. Polisiýa elbetde onuň öýüni göz astynda saklaýardy. Tokwil obasynda bolan wagtynda özüniň hoş habary bilşini howpsuzlykda paýlaşmak üçin obanyň ýaşaýjylaryny uzakdaky meýdana alyp gitmeli boldy. Ýagyş edil bedreden guýan ýaly ýagýardy. Gizlenere ýer ýokdy. Ýöne hemmeler ony diňlemek üçin galdylar. Eşidýän zatlaryndan ýaňa haýran bolan ol adamlar Lingiň her bir sözüni özlerine siňdirýärdiler. Ling olar bilen toba etme dogasyny eden wagtynda, adamlar göni hapanyň üstünde dyza çökdüler. Lingiňem dyzlary edil beýlekileriňki ýaly palçyga batdy. Şol gün ýüzden gowrak adam Mesihi kabul etdi. Lingem olar bilen bile şatlandy, şol bir wagtyň özünde-de öňde olara nämäniň garaşýandygyndan howatyr etdi. Ýöne ol şeýle hem Mukaddes Ruhuň şemalyň yzarlanmalar odundan aňyrlara hem öwsüp biljekdigini bilýärdi. Ol ýene-de öňde özüne näme garaşýan bolsa-da, öz çagyrylyşyna sadyk galjakdygyna özüne söz berdi. Öz obasyndan 20 mil uzaklykda ýerleşýän Datwin obasynda Link obalara aýlanyp ýören birnäçe sany başga wagyzçylara duş geldi. Olar hoş habary wagyz edýärdiler we yzarlanmalardan gaça durmaga çalyşýardylar. Olaryň biri Foun daýy hökmünde meşhurdy. Ol we beýlekiler Rebbe köpden bäri gulluk edip gelýärdiler. Özlerem Lingiň garaýyşlary hem ymtylyşlary bilen ylalaşýardylar. Fon daýy topardaky iň uly adamdy. Ol eýýäm zähmet türmesinde bäş ýyl oturyp gelipdi. Ling bilen beýlekiler on hoş habarçy, dokuz erkek kişi we Ling bile işlediler. Olar öý ýygnaklary kanunlaşdyrylýança Mesihiň taglymatyny wagyz etmeklige özlerini bagyş etdiler. Olar şeýle hem topardaky entek maşgalasy bolmadyklar, mysal üçin Link ýalylar, özleriniň iň gowy miwe getirip başlaýança maşgala edinmeli däl diýen karara geldiler. Hoş habarçylaryň duş gelen iň uly kynçylygy Yzarlanmalar bolmady-da, Mukaddes Kitaba bolan ummasyz talapdy. Olar Lingiň gizlenlikde Mukaddes Kitaby getiren daşary ýurt missionerleri bilen eýýäm işleşendigi sebäpli, köpräk Mukaddes Kitap getirmeklige onuň jogapkär boljakdygy bilen ylalaşdylar. Ol obalarda ýygnak gurnamadyk wagtynda Fon daýynyň kömegi bilen Mukaddes Kitaby gözlemek bilen meşgullandy. Ýokary howply bolan agyr iş. Wagyzlaryň we Mukaddes Kitaplary ýaýratmagyň arasyndaky boş wagtlarynda Link her gün otuz-kyrk kilometr, esasan hem, welosipedde geçýärdi. Bu saparlar juda howpludy. Ling özüni polisiýanyň yzarlaýandygyny bilýärdi. Ol özüni tussag etjekdiklerini bilýärdi. Bu wagtyň meselesidi. Şonuň üçin, ýygnaklarda yzarlanmalar baradaky parçalary köpräk okap başlady. Ol olaryň muňa taýýar bolmaklaryny isleýärdi. Eger bu ýagdaý onuň özünde bolsa, onda olara gowy görelde bolmak isleýärdi. Işlemek gitdigiçe kynlaşýardy. Köplenç ol uzak günläp hiç zat iýmeýärdi. Şonuň üçin ýygnaga gelenler ony yzarlaýardylar. Ol ýaňy 20 ýaşady, özem durmuşa çykmadyk. Oňa munuň ýaly iş nämä gerekkä diýişýärdiler. Onuň üstünden gülýänleriň käbirleri ýöne bir terbiýesiz adamlardylar. Başgalary oňa göripçilik edýärdiler. Ling olardan nähili hem bolsa bir zelel gözleýärdi. Segsenji ýyllarda Ling bilen onuň işdeşleri özleriniň işlerini dowam etdirdiler we mesihileriň yzarlanýandygyny tussag edilýändigi, hatda gynaýandyklary hakda ýygy-ýygydan eşidýärdiler. Hytaýyň döwleti öz ýygnaklarynyň tiz ösüşi, şol wagtda resmi ybadathanalaryň öz adamlaryny ýitirmekleri Hytaýy biynjalyk edýärdi. Adamlaryň mukaddes ruhdan terje hem täze ylhamlary gözleýändikleri Linge-de, beýleki wagyzçylara-da düşüniklidi. Bu hem öz ýygnaklarynyň köpelmegine alyp barypdy. Döwlet şol ýygnaklaryň ösüşini basyp ýatyrmak üçin bütin ýurtda milli kampaniýany alyp bardy. Ýerli polisiýa mesihilerden, ylaýta-da, mesihi liderlerden özüniň isleýşi ýaly öç almaga ygtyýar berlenden soň yzarlamalar barha güýçlendi. Köplenç bu gynamalary we sudsuz türmä salmalary aňladýardy. Togsanjy ýyllaryň başlarynda Ling müňlerçe imanlylara akyldar hem duýgudaş lider hökmünde belli boldy. Oňa polisiýanyň penjesinden hiç bolmanda wagtlaýynça gaçmak başartdy. Bagyş edilmände galmak. 1994-nji ýylyň aprelinde Ling fiziki ýadawlygy duýdy. Saňa birazajyk dynç almak gerek. Belki durmuşa çykmanyň wagty gelendir diýip, Fon daýy oňa aýtdy. Ýöne Ling garşy çykdy. Men öz toparymyzyň beýleki agzalaryna söz berdim. Biziň hemmämizem ýygnak aýak üstünde berk durýança dynç almajakdygymyzy, öýlenmejekdigimizi we durmuşa çykmajakdygymyzy aýtdyk. Imanlylar özlerini liderleriň goldamagy, ýurtda bolup geçýän eýmenç yzarlanmalara döz gelmäge kömek etmegi gerek. Mundan başga-da, Guançžoua Mukaddes Kitaply ýük geldi. Men Mukaddes Kitabyň bir bölegini alyp gaýtmak üçin ýanyma Şen bilen Ýany aljak. Biz birnäçe günden soň gaýdyp geleris. Fun daýy birahat boldy, ýöne Ling bilen jedelleşmezligi makul bildi. Ling öz diýenlidi, ýöne hut şonuň üçin hem ol başda ony öz toparyna alypdy. Döräp gelýän öý ýygnaklarynyň gülläp ösmegi üçin Hudaýyň Lingiň yhlasly sadyklygyny ulanjakdygyny ol bilýärdi. Mundan başga-da Fon daýy bilen onuň aýaly Lingi özleriniň hakyky gyzy ýaly görýärdiler. Ol Lingde nähili kynçylyklaryň bardygyny, käwagt onuň öz derejesine ýygnak agzalarynyň etýän göripçilikleriniň hötdesinden gelmeli bolýandygyny, onuň näme üçin durmuşa çykmaýandygyna düşünip bilmeýänleriň mydama düşünmezligine onuň nähili çydamly bolýandygyny bilýärdi. Durmuşyň oňa taýýarlan kynçylyklarynyň hemmesi hakda pikirlenende, Fon daýy onuň yzyndan seredip, sessiz dileg etdi. Ahyr tutdular. Günüň ikinji böleginde Ling bilen onuň iki kömekçileri mukaddes kitaplar alyp ýol ugruna öz dostunyň öýüne sowuldylar. Uzaga çeken syýahatdan soň olar gyzgyn garşylanmadan gürrüňdeşlikden we dynç alyşdan lezzet aldylar. Ling ötünç sorap, ýatmazyndan öň jaň etmek üçin daşary çykanda, eýýäm gaty giç bolupdy. Ol asuda köçä çykan wagtynda, ol bir erkek kişiniň öz adyny tutup çagyrýanyny eşitdi. Ol adam oňa tarap howlugyp gaýtdy. Daşdaky çyranyň ýagtysyna Ling onuň polisiýa işgäridigini bildi. Indi olar ahyr meni tutdular diýip, Ling pikir etdi. Ol bu pursatda polisiýa tarapyndan gözlenilýän adamlaryň sanawynda öz adyny göreli bäri garaşyp gelýärdi. Ýöne ol Hudaý rugsat berýänçä özüniň tutup bilmejekdiklerine ynanýardy. Şonuň üçin indi ol bu pikirde teselli tapýardy. Siz biziň bilen gitmeli. Diýip, özleriniň nyşanlaryny görkezenlerinden soň, polisiýa işgärleriniň biri aýtdy. Olaryň oňa garaşyp durandyklary göze görnüp durdy. Mundan soň näme boljakdygyny Ling gowy bilýän bolsa-da, diňe özüni tussag edýändirler, beýleki imanlylar biynjalyk etmezler, kiçijik jaýjagaz dökmezler diýip pikir edip, ýeňillik bilen dem aldy. Ýöne Ling. Özlerine garaşyp duran maşynyň ýanyna alyp barmagynyň deregine, olar ony jaýa tarap alyp gitdiler. Siz meni nirä alyp barýarsyňyz? diýip, Link sorady. Içerik, diýip, birinji polisiýa işgäri aýtdy. Ol Link ýaly uzyn boýludy. Özem Lingiň gaharyny getirýän, gorkuzýan, asuda ses bilen gürleýärdi. Ony jaýyň içine alyp gelenlerinde, Link titräp pikir etdi. Şen bilen Ýan maşgalaly. Polisiýa olary elbetde türmä alyp gitmez. Olar näçe mukaddes kitap taparlarka? Men mukaddes kitaplary alanymdan soň, ruhy çopanyň salgysyny we Öýüne nädip barmalydygyny görkezilen salgyny ýok etdimmikäm? Otaga poliseýlerden öň giren Link, Şen bilen Ýana meniň sizi hakyna tutandygymy siziň hiç zat bilmeýändigiňizi aýdyň. Men bar jogapkärçiligi öz üstüme aljak diýdi. Poliseýler ony kürsiniň üstünde itip goýberdiler-de, resmi görnüşli dokumenti onuň öňündäki stoluň üstüne goýdular. Ol dokumentiň başynda öz adyny gördi. Gol çek diýip jenap Wysokopodly jabjyndy. Ol Linga ruçka berdi. Lingam derrew dokumende seretdi. Bu öý dökmäge we otagdaky subutnamalaryň hemmesini almak baradaky orderdi. Ol dokumente gol çekdi we birden özüniň nähili ýagdaýdadygyny duýdy. Ol gijäniň uzaga çekjekdigini bilýärdi. Poliseýler tutuş jaýyň içini döküşdirip, Işe girişdiler. Link olaryň öz geýimlerini dörüşini synlap otyrdy. Soň bolsa olar mukaddes kitaplary, korobkalary tapdylar. Lingi 91-nji belgili türmä, Hytaýdaky gaýgyly meşhur bolan dört türmesiniň birine alyp gitdiler. Ony sorag eden poliseýlere üç zat, atlar, atlar ýene bir gezek atlar gerekdi. Size kim kömek edýär? Başga liderler kim? Bu mukaddes kitaplary size kim berdi? Eger ýeke jady tutsa, onda yzynyň näme boljakdygyny bilýändigi sebäpli, Link jogap bermekden boýun towlady. Sorag etmeler iki aýlap dowam etdi. Ony diýseň tiz-tizden sorag edýärdiler. Mundan başga-da Link beýleki tussaglar bilen bilelikde işlemelem bolýardy. Tussaglar çilim üçin zažigalka taýýarlaýardylar. Onuň hiline bolsa gözegçilik gaty güýçlüdi. Sebäbi olary Günbatara eksport edýärdiler. Link syrkawlady. Onuň gyzgyny-da örän ýokary boldy. Ol çendenaşa nähoşlady. Ýöne ol gündizki borçnamany ýerine ýetirmese, onda ony ýençýärdiler. Biz gürlemäge nähili mejbur edilmelidigini bilýäs. Iýulda Lingi başga türmä geçirdiler. Lingiň öz şäherindäki polisiýa onuň tussag edilendigini bildi-de, ekstradisiýa edilmegini gazandylar. Olar ony on ýyla golaý yzarlanlaryndan soň, Lingiň türmededigini bilenlerinde örän begendiler. Onuň öz şäherindäki polisiýanyň sorag etme boýunça uly tejribesi bardy. Olaryň biri, Biz tussaglary gürlemäge nädip mejbur etmelidigini bilýäs diýdi. Syrkawlykdan soň 91-nji türmedäki agyr zähmetden soň ejizlän Ling sorag edilmeler wagtynda juda ezýet çekdi. Onuň dodaklary sowukdy. Şonuň üçin ol ine diýmän, huşuny ýitirjegini duýdy. Sorag edilmeler örän gazaplydy. Emma ol hiç kimi satmady. Sorag etmeleriň tehnikasy ony tussag eden wagtlarynda ulanylan ilkinji tehnikalardan tapawutlanýardy. Olar Lingiň adamlaryň atlaryny aýtmagyny isleýärdi. Seniň bilen ýene kim işleýär diýip, olar gaýta-gaýta soradylar. Daşary ýurtlardan kim bilen gatnaşýarsyň? Bize özüňiziň gizlin ýygnaklaryňyz hakda gürrüň ber. Size Mukaddes Kitap bilen beýleki kitaplary kim berýär? diýen soraglardan ýaňa Lingiň başy aýlandy. Emma synag her neneň güýçli bolsa-da, hiç kimiň adyny aýtmady. Bir gezek ony sorag edýän poliseýler Linge öz işdeşleri bilen düşen suratyny görkezdiler. Eger olar meniň kim bilen işlänimi eýýäm bilýän bolsalar, onda meniň kimdir biriniň adyny aýtmagym nämä gerekkä? diýip, Link pikir etdi. Bu ýene nähili zelel ýetirip biler? Eýmenç günleriň birinde sorag etmek üçin otaga on adam girdi. Olaryň biri elinde iki tarapy-da açyk bolan gysgyç saklap durdy. Garawullaryň ikisi Lingi gödeklik bilen poluň üstüne itip goýberdiler-de, garnynyň üstüne ýatyrdylar. Soň elini arkasyna gaňyrdylar. Ikinji elini bolsa egniniň üstünden geçirdiler. Şeýdip onuň elleri arkasynda, oňurgasynyň üstünde durdy. Soň beýleki garawul ädikli aýagy bilen onuň arkasyndan basdy-da, iki elinden çekdi. Beýleki ikisi bolsa onuň uly barmaklaryny gysgyç bilen gysdylar. Olar gysgyjy barmaklar bir-birine deger ýaly edip gysdylar. Link öz süňkleriniň şatyrdysyny eşitdi. Eginleriniň damarlary adaty bolmadyk ýagdaýda çekilgi. Olar onuň ellerini goýberenlerinden soň, Janyňy alyp barýan agyry peýda boldy. Barmak üçin gysgyç örän zalym gynamady. Şonuň üçin döwlet ony aýallar üçin ulanmagy gadagan edipdi. Link, ine saňa kinaýa diýip, pikir edip, agyrdan ejir çekip zarynlady. Obalardaky köp adamlar oňa işini goýmalydygyny, sebäbi onuň gyz maşgalanyň erkegiň işini edýänini aýdýardylar. Indi bolsa ony edil erkegiň gynaýyşlary ýaly edip gynaýardylar. Link özüne nämäniň garaşyşyny bilýärdi. Şol pursatda ol özünde saýlawyň bardygy hakda pikirlendi. Ol ýa-ha ölmeli ýa-da doganlaryny satmalydy. Link, Ölüm agyrsyzrak bolar diýip pikir etdi. Tur diýip poliseý gygyrdy-da, onuň aýagyna depdi. Link dyzyna galjak boldy. Emma arkasyna taýak bilen gazaply urlan urgy ýere ýazdy. Agyry ýyldyrym kimin bolup, onuň bedeniniň içinden geçdi. Ol demini alyp bilmedi. Zordan hereket edip bildi. Onuň goşarlary çişdi. Arkasynda gysgyç bilen gysylandygy üçin elleri-de çişdi. Men başaramok diýende, Lingiň sesi sandyrady. Ýöne ol huşuny ýitirmezlige çalyşdy. Sowuk deriň damjalary onuň maňlaýyndan syrygyp gözlerine ötdi. Ling bolsa, ezýetlere döz gelip Hudaýa ýüzlendi. Ol, Isa öljegini we ejir çekjegini bilip, Getsemani bagynda doga edende, özüni şeýle duýdumyka diýip, pikir etdi. Ol ölmezmikäm diýip pikir etdi. Sorag etme üç sagat dowam etdi. Lingiň barmaklary arkasynda gysgyç bilen gysdyrylgy durdy. Beden bolsa gynaýjy ýagdaýda egrelip durdy. Ahyrsoňy ol agyrdan ýaňa huşuny ýitirdi. Ling özüne gelende, öz kamerasynyň hapa polunyň üstünde ýüzüni aşak berip ýatyrdy. Ol sesler eşitdi. Ahyrsoňy kimdir biri kamera girip, ony agaç krowadyň üstüne goýdy. Ol gymyldap bilmedi, sebäbi agyry juda güýçlüdi. Ol hatda iýmäge-de, bedrä oturmaga-da turup bilmedi. Ol on bäş günläp krowatda ýatdy. Polisiýa bolsa ony näme etmelidigini çözdi. Ling eziji gynamalardan ýuwaş-ýuwaşdan özüne geldi-de, Aýylganç türme şertlerinde ýene bäş aý ýaşady. Ondan soň olar ony höwessiz boşatdylar, sebäbi olarda Linge garşy hakyky tutaryk ýokdy. Olar ony beýleki imanlylaryň familiýalaryny aýtmaga mejbur edip bilmediler. Görgi görmeklik bu mekdepdir. Lingiň öz işdeşiniň gapysyny kakan güni 1995-nji ýylyň ýanwarynyň Sowuk şemally günüdi. Ling diýip, jorasy Rut öz öňünde duran horja zenany görende ýüzlendi. Ol Lingi derrew öýe saldy, ony gujaklady we üstüne sorag baryny ýagdyrdy, Ling, biziň hemmämiz seni gaty alada etdik. Sen näme üçin biziň bilen aragatnaşyga çykmadyň? Sen juda hor. Seniň hemme zadyň gowumy? Polisiýa bize sen hakda hiç zat diýmedi. Sen nädip aman galdyň? Seni nädip goýberäýdiler? Lingiň gaýdyp gelendigi baradaky täzeligi imanlylaryň hemmesi derrew bildiler. Şonuň üçin dostlary howul-hara baýramçylyk gurnadylar. Ling ezýet baryny çekipdi, ýöne özüniň ýene-de Mesihidäki doganlary bilen bile bolýandygyna şatlandy. Olar Rebbe minnetdarlyk bildirmek we doga etmek üçin ýygnanyşanlarynda, Ling soňky aýlaryň dowamynda meniň üçin çyn ýürekden eden dogalaryňyza köp sag boluň. Hudaýyň kömegi we siziň goldawyňyz bolmadyk bolsa, ol zatlara döz gelip bilmezdim. Maňa ynanaýyň, mundan artyk çydap biljek däl diýip pikir eden günlerim köp boldy. Ýöne mydama şonuň ýaly wagtda Hudaý maňa öz söýgüsini ýatlatdy. Görgi görmek, bu mekdepdir diýip pikir edýän. Eger siz şol mekdebi üstünlikli gutarsaňyz, eger siz şol mekdebi üstünlikli gutarsaňyz, diýmek, öz işiňizi ýerine ýetirersiňiz. Ýöne muny etmek size başartmasa, onda sizi ýok ederler. Meniň üçin türme şonuň ýaly mekdep boldy. Men türmede bolan wagtymda, Hudaýa doly ynam etdim. Şol ynamyň kömegi bilenem men Hudaýa öňküdenem ýakyn boldum. Men size mydama islendik synagda-da Hudaý üçin güýçli bolmagyň gerekdigini öwrenýärdim. Size nämäniň içinden geçmeli boljakdygyna garamazdan, Isanyň özüňiz bilen boljagyny indi men size öňküden-de uly ynamlylyk bilen aýdyp bilýän. Ling, tussag edilmezinden öň, Pawlusyň we Mesihiň ugrunda görgi gören beýleki Täze Äht resullarynyň durmuşyny öwrendi we bu barada adamlar bilen gürrüň etdi. Indi bolsa Ling işdeşleri bilen degşip, Jennete baran wagtynda özüniň Mesih bilen salamlaşmak, soň hem Pawlusyň elini gysyp ondan, Sen ýerde ýaşan wagtyňda. Durmuşyň edil meniň durmuşym ýaly agyr bolupdymy diýip soramak isleýändigini aýtdy. Lingiň bary-ýogy 30 ýaşy dolupdy. Ýöne fiziki görgüleri köp çekeni üçin normal durmuşda ýaşap bilmeýärdi. Şeýle-de bolsa, gowy görelde bolmak üçin ol derrew öz ýygnaklarynyň işine goşuldy. Mukaddes Kitaby öwrenmek boýunça sapaklar alyp bardy. Işleri koordinirlemek, maglumat almak, Hytaýyň uzakdaky etraplaryna Mukaddes Kitabyň ýaýradylýandygyna göz ýetirmek üçin daşary ýurtly adamlar bilen duşuşdy. 1980-nji ýyllardaky döwlet tarapyndan gazaply yzarlanmalarda mesihiler bütin Hytaýa dargadylar. Şonuň üçin öý ýygnaklarynyň zynjyrynda Millionlarça mesihiler bardy. Indi Link her bir ýygnakda hiç bolmanda ýekeje Mukaddes Kitabyň bolmagy üçin has-da tutanýerli işleýärdi. 1996-njy ýylyň sentýabrynyň bir agşamynda Link Ýewropadan bolan bir är-aýaly ugradyp, öýüne gaýdyp gelende, ol we onuň dostlary birden gapynyň kakylýan sesini eşitdiler. Agşam sagat ondy. Erkek kişiniň sesi, Açyň, bize siziň nirede ýazgyda durýanyňyzy barlamak gerek diýdi. Link Fon bilen Şene seretdi-de, başyny ýaýkady. Link olaryň polisiýadandygyny bilýärdi. Link gapyny açdy welin, bäş sany polisiýa işgäri içerik okdurylyp girdi. Siz tussag edilýäňiz, diýip, Ofiser aýtdy. Beýleki poliseý hem Lingiň we onuň dostlarynyň ellerine gandal geýdirdi. Ling ýene poliseýleriň öz zatlaryny ýene dörüşlerine sussupeslik bilen garady. Oňa ýene bir uzyn gije garaşýardy. Köne dostlar. Olar polisiýa uçastogyna baranlarynda Lingi soňky gezek tussag edenlerinde sorag eden ýuwaş sesli poliseýe görkezdiler. Jenap, bu hanym Ling diýip, Oňa işgär aýtdy. Hawa, men ony tanaýaryn, diýip, ol özünden göwni hoş bolup aýtdy. Ýeri, Link, bu gezek sen hiç ýere sypyp bilmezmikäň diýip pikir edýän. Seniň we toparyň üstünden gozgalan iş ullakan täsir galdyrýar. Biz bu gün siziň ýene iki lideriňizi tutduk. Men şu gün özümiziň gowy işländigimizi aýdyp biljek. Ony on ikinji blokdaky kamera alyp gidiň, diýip, ol egniniň üstünden gapa tarap garap aýtdy. Men öýe gitjek. Bir hepde geçdi. Link bolsa, özüni näme sebäpden sorag etmeýändikleri hakda oýlanyp, gitdigiçe köp biynjalyk boldy. Näme üçin ofiser beýle rahatka? Olar beýleki tussag edilenler hakda nireden bilýärkäler? Link wagtal-wagtal olaryň şeýle köp zat bilýändiklerine düşünip dowla düşýärdi. Ol polisiýanyň Lingiň nähili abraýly bolandygyna öňküsinden-de gowy düşünendir diýip pikir etdi. Olar megerem ony birinji gezek tussaglykdan boşadanlary bäri yzarlandyrlar. Şol sebäpdenem Lingiň daşary ýurtly dostlary bilen näçe wagtdan duşuşanyny gürrüňsiz bilendirler. Şeýdip olar elbetde onuň sebitinde bolan duşuşan we öý ýygnaklarynyň ösüşi hakda gürrüň eden adamlarynyň hemmesi hakda bilendirler. Bu zatlaryň hemmesiniň manysy bardy. Ýygnaklaryň sany köp esse artdy. Şonuň üçin polisiýa ýygnagyň işiniň jikme-jikleri hakda irde-giçde onuň işi hakda barybir bilerdi. Link Isanyň, Serediň, Men sizi möjekleriň arasyna goýunlar kimin goýberýärin diýen sözleriniň özi üçin real bolaryndan howatyr edip, özüni türme durmuşyna taýýarlady. Indiki dört aý Ling üçin hasratly boldy. Ol özüni tussaglykda saklaýanlara, Haýyş edýän, eger meni öldürmek isleseňiz öldüriň. Eger maňa höküm çykarjak bolsaňyz çykaryň. Eger azatlyga çykarjak bolsaňyzam çykaryň. Ýöne meni bu ýerde ozalky ýaly sebäpsiz ýere saklamaň. Ol bu zatlaryň hemmesini batyrlyk bilen aýtdy, ýöne oňa üns bermediler diýen ýalydy. Emma garawullar käwagt oňa tüýkürýärdiler ýa-da üstünden gülýärdiler. Käwagt Link aklymdan azaşaryn öýdýärdi. Ol her gün özüne krowat bolup hyzmat edýän agaç oturgyjyň üstünde oturýardy. Tussaglary gysga wagtlaýyn saklamaklyga niýetlenen kiçijik kamera mydama öldi. Üçegindenem mydama suw geçip durýardy. Käwagt ýigrimä çenli aýal saklaýardylar. Olar wagtlarynyň aglaba bölegini poluň suwuny aýyrmaga sarp edýärdiler. Beýleki tussaglary ýygy-ýygydan kameradan beýleki türmelere geçirýärdiler. Täze tussaglary getirýärdiler ýa-da olary boşatýardylar. Ýöne häkimiýet Linge ünsem bermeýärdi. Şol sebäpdenem ol mydama kiçijik kamerada galýardy. Uzak günüň dowamynda oňa ýatmaga, hatda diwara ýaplanmaga-da rugsat bermeýärdiler. Durmaga ýa-da agaç tagtanyň üstünde göni bolup durmaga mejbur edýärdiler. Siňekleriň we çybynlaryň buludy onuň ýüregine düşýärdi-de, bu ýigrenji kamerany öňküden-de ýürekbulanç etýärdi. Ahyrsoň günleriň birinde ofiser eline nähilidir bir kagyz alyp, kameranyň gapysynda peýda boldy. Şuňa gol çekiň diýip, ol buýruk berdi. Link kagyz almak üçin gözenegiň aňyrsyndan elini uzatdy. Ol, Bu näme diýip sorady. Komandir oňa kagyzy uzadyp, Diňe gol çek diýip arlady. Seni başga ýere geçirýärler. Kagyza derrew göz aýlap, özüni üç ýyllyk terbiýeleýji zähmet lagerine iberýändiklerini görende, Lingiň ýüregi aşak gaçan ýaly boldy. Hytaý tussaglary suduň hökümine şikaýat etmäge, munuň ýaly habary alandan soň, özüni goramaga synanyşmaga on bäş gün berýärdi. Ýöne Lingi munuň ýaly hukukdan hem mahrum etdiler. Seni şu gün iberýärler diýip, poliseý oňa aýtdy. Lind özüniň garşylygyny bildirip ýetişmänkä, ol ol ýaldyrawuk owadan köwşüniň ökjesini uzyn türme koridorynyň sement poluna hondan bärsi bolup tarkyldadyp gitdi. Üç ýyl, eý Hudaý, senden haýyş edýän, ýygnaklara kömek et diýip, Link polisiýa paýtuny özüne on sekizinji miliň derýasy hökmünde meşhur bolan etraba, ýagny lageriň ýerleşýän ýerine alyp barýarka dileg etdi. Link özüni we işdeşleriniň edip bilen zatlarynyň hemmesi üçin minnetdardy, ýöne şol bir wagtyň özünde-de olara näme bolýandygynyň aladasyny-da edýärdi. Olaryň öý ýygnaklar zynjyrynyň on lideriniň az bolanda dördüsi indi türmededi. Ol muny bilýärdi. Mundan başga-da, Fon daýy ýerli türmededi, beýleki iki lideri başga türmä goýberipdiler. Olary lagere alyp baranlarynda, Linge bir tabak tüwi, şahsy zatlary salnan bir paketi berdiler-de, ony kamera alyp gitdiler. Gapy Lingiň yzyndan uly şakyrdy bolup ýapylandan soň, bir ses ony, Salam, Ling! Bize seni getirjekdiklerini aýtdylar diýip, garşy aldy. Görüp otursa, Lingiň toparlarynyň birinden bolan birnäçe mesihiler onuň lagerindäki kameradaşlary bolýan eken. Olaryň göwünlik beriji salamlaryny eşidende, Ling ýylgyrmaly boldy. Olar Lingiň türmededigine begenýän ýaly bolup göründiler, ýöne ol olaryň Lingi özleriniň kamerasyna ýerleşdirendiklerine begenýänlerini bildi. Olar gujaklaşdylar-da, derrew pyşyrdap doga etdiler. Ling özlerine näçe mesihiniň goşuljakdygy hakda pikir etdi. Linge ýokarky krowady berdiler. Ol şol birinji gije krowada çykdy-da, sesli doga edip başlady. Eý, bu ýerde beýle etmek bolmaýa, eger olar seni tutsalar, onda jezalandyrarlar diýip gygyrdy. Ýöne mesihilere doga etmegi gadagan etmek bolmaýar, bu olarda dem almagy gadagan etmek ýaly bir zat bolýar diýip, Link jogap berdi. Bu şeýle, diňe bu-da däl, uzyn saçly bolup ýöremäge-de rugsat bermeýärler diýip, bir aýal aýtdy. Link özüniň ýalpyldap duran uzyn gara saçyna elini aýlady. Ol öz daşky keşbine buýsanmaýardy, ýöne saçyny gyrkjakdyklaryny göz öňüne-de getirip bilmedi. Ol mydama ejesi ýaly uzyn saçly ýöreýärdi. Ol gysga saçly nähili betgelşik boljakdygy hakda pikir etdi. Ol öz gözleriniň ýaşdan dolanyny duýdy-da, ümsümjekden öz saçyna rehim etmegini Hudaýdan diledi. Link öz haýyşyny gutaryp-gutarmanka, munuň akmaklykdygyny bildi. Sebäbi, töweregine seredende kameradaky aýallaryň hemmesiniň saçlarynyň gysgadygyny we hemmesiniňem gelşiksizdigini gördi. Lagerdäki durmuş türmedäki durmuşdan tapawutlanýardy. Türme kamerasynda geçiren uzak hepdelerinden soň, Link günüň dowamynda daşary çykanyna begenýärdi. Bu ýerde iýmit azajyk gowrakdy, ýöne üç aýlyk synag döwrüniň dowamynda ol parik ýasap, gün içinde on bäş-on alty sagatlap işlemeli bolýardy. Lin kellesinde syh-syh bolup duran tüýe elini aýlanda, ýene-de durmuşyň kinaýasy hakda pikirlendi. Parik taýýarlama işi içgysgynç. Hem kyn işdi. Tussaglar bu işde köplenç gusýardylar. Gündelik borçnamany ýerine ýetirmek gaty kyn bolýardy. Link başga hiç zat hakda pikir edip bilmeýärdi. Durmuş birmeňzeşdi, bir boluşlydy. Ukudan turýarsyň, iýýärsiň, işleýärsiň we ýatýarsyň. Soň ýene oýanýarsyň, iýýärsiň we işleýärsiň. Eger sargyt köp bolsa ýa-da gündelik borçnamany ýerine ýetirmedik bolsalar, onda tussaglar käwagt uzak gijeläbem işleýärdiler. Hudaý hakda pikirlenmäge we endik edişi ýaly doga etmäge wagt tapmak Link üçin hemmesinden kyn zat bolýardy. Köp ýyllar Merkezi Hytaýa arkaýyn aýlanyp wagyz edenden. ders berenden, adamlaryň aladasyny edenden soň, bu düzgünli hem çäkli täze durmuş onuň üçin eýmenç urgy bolupdy. Her gün ertir ir bilen tussaglar daňdan sagat bäşde jürlewük çalynan badyna ýerlerinden böküp turýardylar. Soň krowatlaryny ýygnaşdyryp, howluda nyzama durmaga olarda on minut bardy. Ertirlik iýmek üçin on bäş minut we fabrikde işlemek üçin uzyn gün wagt bardy. Şunuň ýaly tertip hepdäniň ýedi güni üçinem düzülendi. Dynç alyş ýokdy. Olaryň köpüsi, şol sanda Link üçinem durmuş birmeňzeş günlüdi. Olar agyr zähmetiň zulumy astynda surnugýardylar. Link lolular, neşe satyjylar, ogrular, çaga ogurlanlar we jemgyýetiň zibilleri diýip atlandyrylanlar bilen bile işleýärdi. Agyr işiň uzaga çekýän sagatlary sebäpli tapdan düşen Linge agşamlaryna doga etmek gitdigiçe kynlaşýardy. Sebäbi ol diýseň ýatmak isleýärdi. Birnäçe hepde geçenden soň, Ling özüne gelýänini duýdy. Sebäbi ol özüni Hudaýyň erkine beripdi. Ol öz imanyny beýleki imanlylar bilen paýlaşmak isleýändigini ýene duýup başlady. Her bir ýagdaýda Hudaý biziň tabyn bolmagy öwrenmegimizi isleýär, şeýle dälmi diýip, ol olara aýtdy. Şol sebäpdenem Hytaýda biziň üçin maksadyň bardygyny men bilýän. Biziň töweregimiz jenaýatçylardan doly. Biziň ol adamlary-da söýmegimizi Hudaýyň isleýändigini men bilýän. Ling bu ullakan zähmet lagerinde imanlylar toparynyň bardygy üçin minnetdardy. Olaryň biri ruhdan düşende, beýlekisi Mesihdäki uýasyny ruhlandyrýardy. Ling aç-açan doga edip bilýändikleri üçin gynanýan bolsa-da, ol doga edip aýallary ruhlandyrmaga ýerem, wagtam tapýardy. Mysal üçin, iş gününiň dowamynda olara hajathana barmaga rugsat berenlerinde ýa-da nahara nobata duranlarynda. Tizara Lingde liderlik ukybynyň bardygyny lageriň ýolbaşçylaram gördüler-de, ony brigadir edip goýdular. Bu Linge olara görelde bolmaga köpräk mümkinçilik berdi, sebäbi ol barakdaky 50 aýal üçin jogap berýärdi we brigadir hökmünde parik taýýarlanylýan fabrikde 200 aýalyň işlerine seredýärdi. Aýallaryň käbirleri ondan, Sen näme üçin bu ýerde ýörsüň? Sen şeýle rehimdar, şeýle gowy lider. Sen abraýly işler edip bilerdiň. Ling, özüni näme sebäpden türmä salandyklaryny gürrüň bermek üçin peýda bolýan her bir mümkinçilikden peýdalanýardy. Munuň netijesinde, köpler gizlin mesihi boldular. Olarda Mukaddes Kitap bolmasa-da, Ling olara Mukaddes Ýazgydan özüniň ýat tutan parçalaryny we mezmurlaryny öwretdi. Nähili doga etmelidigini öwretdi. Ol garry Mesihiň eli bilen arassa ýazylan Mukaddes Kitabyny we Mukaddes Ýazgydan uly parçalary ýatlamalydygy baradaky borçnamasyny ýada saldy. Indi ol öz wadasyny ýerine ýetirendigine diýseň şatdy. Men ýaly adam iman edip bilermi? Türme ýolbaşçylary Lingiň örän gowy işine we onuň brigadasynyň zähmetde iň gowy görkezijileri görkezişine, beýleki brigadalara seredende, onuň brigadasynda uruşçylaryň we betbagtçylykly ýagdaýlaryň azdygyna ünüs bermeklerini dowam etdirdiler. Bir gün Lingiň başlygy hanym Tao ony fabrigiň koridorynda saklady. Ling, men seniň işiňe seretdim. Men seniň işiň we abraýly mesihi liderdigiňem bilýärin. Indi bolsa sen eýýäm on bir aýdan bäri bu ýerde bolup ýörsüň. Men seniň işleýşiňi, beýleki tussaglar, aýratynam gödek hem kynçylyklar döretýän, mydama gaharly bolup ýören tussaglar bilen özüňi alyp baryşyňy görýärin. Sen olara şeýle ysnyşan ýaly bolup görünýärsiň, özüňi bolsa olara seredende düýbünden başgaça alyp barýarsyň. Näme üçin? Ling öz başlygyna, Men olar ýaly hereket etmeýärin, sebäbi men mesihi, şol sebäpdenem öz ömrümi Isa Mesihe bagyş etdim. Ol sebäpli men ýaşaýaryn. Meniň ýaşap ýörmegimiň sebäpkäri Oldur. Ol sebäpli men bu adamlaryň hemmesini söýüp bilýärin, diýende, tolgunma duýdy. Ling hanym Taonyň muňa bolan garaýşyna garaşyp, demini alman durdy. Din barada ýekeje agyz gürläni üçin onuň möhletini artdyryp ýa-da gutuda ýeke oturylýan kamera salyp bilýärdiler. Ling özüne sorag berýäniň duzak gurýandygyny ýa-da ýokdugyny hiç haçanam bilmeýärdi. Ýöne Lingi haýran galdyryp, başlygy, Men ýaly adam Isa iman edip bilermi diýip sorady. Elbetde diýip, Ling jogap berdi. Ýöne siz näme? öz iş ýeriňizi ýitirmekden gorkaňyzokmy? Eýsem siz döwletiň özüňizi goşundan işden çykararyndan gorkaňyzokmy? Näme, munuň ýaly biderek zady aýdýanyňyz üçin möhletiňizi uzaldyp, sizi jezalandyryp bilýändigimden siz gorkaňyzokmy diýip, derrew hanym Tao jogap berdi. Häzirlikçe men özümiň bu ýerde bolmagymyň maksadynyň bardygyny bilýän. Eger men siziň Isa iman edeniňizi bilsem, onda bu ýerde hemişeligem galyp bilerin. Size bu ýer ýaraýarmy? Ýok, asla ýaranok. Ýöne Isanyň sizi söýýändigi üçin men bu ýerdedirin. Meniň ömrüm, siziň ömrüňiz Hudaý tarapyndan berlendir diýip, Ling jogap berdi. Hanym Tao Linge ýene birnäçe sorag berdi. Olam soraglaryň hemmesine jogap berdi we öz başlygyna Hudaýyň söýgüsi hem merhemeti hakda aýtmagyny dowam etdirdi. Hanym Tao gyzyklandy. Ýöne ony ynandyrmak aňsat däldi. Şonuň üçin olaryň gizlin gürrüňleri yzygiderli köp aýlara çekdi. Ahyrsoňy, ol günleriň birinde Linge, Men imanly bolaýanymda-da, maňa muny gizlemek gerek bolar. Meniň ýaşaýan ýerimde mesihiler bar, ýöne men olar bilen hiç haçanam gürleşip görmedim. Men öz derejäm sebäpli olar bilen gepleşip bilmeýän. Meniň aňry ýany bilen tanan ilkinji mesihim sizsiňiz diýdi. Ling jogap hökmünde diňe ýylgyrdy we kalbynda hanym Tao üçin dileg etdi. Ling başaryp bildiginden lagerde işlemegini we Rebbe gulluk etmegini ýene iki ýyllap dowam etdirdi. Emma uzynly günki agyr zähmet we iýmitiň ýetmezligi sebäpli onuň saglygy erbetleşdi. Käwagt ol özüniň ýene näçeräk döz gelip biljekdigi hakda pikir edýärdi. Soň, dekabr aýynyň günleriniň birinde Hanym Taony öz otagyna çagyrdy. Hanym Taonyň ýüzi hyrsyzdy. Elinde bolsa bir kagyz bardy. Näme boldy diýip, Ling sorady. Maňa siziň tussaglyk möhletiňiz babatda buýruk berdiler. Menem oňa gol çekmeli, diýip, hanym Tao jogap berdi. Ling aňk-taňk boldy. Ol öz möhletini uzaldar ýaly, soňky döwür içinde nämäniň bahana bolup biljekdigi hakda pikir etdi. Ol başlyga ýalan sözläp, özüniň kimem bolsa biriniň sataýmagynyň mümkindigini ýadyna salyp bilmedi. Hanym Tao bilen Ling dost bolupdylar, şonuň üçin Ling oňa Mesih hakda gürrüň bermegini dowam etdirýärdi. Belki kimdir biri olaryň gürrüňlerini diňläp, ol hakda aýdandyr. Lingiň pikirleri bulaşdy. Ol diňe hanym Tao kagyzdan Siziň möhletiňiz bir ýyl diýip okap başlanda özüne geldi. Lingiň ýüregi gopan ýaly boldy. Soň hanym Tao Lingiň ýüzüniň sust keşbine haýran galyp, oňa seretdi. Ling, sen meni eşidýäňmi diýip, hanym Tao gaty sorady. Olar seni doly aklap, möhletiňi bir ýyl kemeltýärler. Ling ýekeje sözem diýip bilmedi. Men seniň aýdara zat tapmaýanyňy birinji gezek görýändigimi aýtmalydyryn. Hanym Tao ýylgyrdy. Gutlaýan, Ling, seni üç hepdä galman boşadýarlar. Başga dünýä. Üç hepdeden soň Ling Fondaýa tolgunmaly garaşyp lageriň öňünde topugyna çenli gara batyp durka, ertiriň aýazy onuň hor bedeninden geçdi. Akladylar, diýip, ol pikir etdi. Bu ony beýleki tussaglara hoş habary wagyz edip otyrka tutmandyklary üçindi. Bu şeýle hem belli bir wagtlyk özüni gününe goýjakdyklaryny aňladýandyr diýip, ol umyt etdi. Ling özüniň wagyzçylyk işine gaýdyp barjagyna, ýygnak agzalaryny ruhlandyrjagyna begendi. Emma ol öz saglygynyň eýýäm öňküsi ýaly däldigini bilýärdi. Türmedäki durmuşda çuň yz galdyran zatlar köp bolupdy. Rebbim, maňa azatlykdaky durmuşymy öwrenişmäge kömek et. Entek türmede bolup ýören doganlarymy terk etmezligiňi Senden haýyş edýän. Fon bilen Şeniň kiçijik maşyny geldi. Lingem özleriniň ýene bile boljakdyklaryna begendi. Geçen iki ýylyň dowamynda Lingiň ýanyna seýrek geldiler. Sebäbi mesihilerden biri onuň yzyndan geläýse, onda köp kynçylyklar peýda bolýardy. Indi birnäçe liderleriň maşgalaly bolanyny, beýlekileriniň çagalarynyň doglanyny, birnäçe täze toparlaryň döränini biler. Maşyn uly ýola çykan badyna Ling ýüreginiň bulanýanyny duýdy. Ine meniň köpden bäri duýmadyk zatlarymyň ýene biri. Men şeýle köp wagtdan bäri maşyna münüp görmedim diýip, Ling pikir etdi. Dört sagatlap maşynda ýören wagtlarynyň dowamynda Lingi ýürek bulanmasy gynady. Şonuň üçin ol yzky oturgyçda ýumak ýaly bolup oturdy-da, diňe azatlygyň şatlygy hakda pikirlenmäge çalyşdy. Özüniň pikir edişi ýaly Linge. Adaty durmuşa uýgunlaşmak kyn boldy. Lager düýbünden başga dünýädi. Lagerde hiç haçan çyrany öçürmäge rugsat bermeýärdiler. Fabrik hemişe işleýärdi. Hatda kameralaram gowy ýagtyldylandy. Ýygnagyň ýolbaşçylary Link türmede bolan wagtynda bekäpdi. Zenan bolandygy üçin oňa öz roluna gaýdyp barmagam has kyn bolupdy. Ýygnak ýolbaşçylarynyň arasynda özüne ornuň bolmanyna ol gynandy. Ýöne saglygyny bejerdýänçä özüniň dynç almalydygyny we uly jogapkärçiligi öz üstüne almaly däldigini bilýärdi. Şonuň üçin bu, belki, gowulygadyr. Hemmäňiz tussag edilýäňiz. Link bir mesihi lideriň biriniň öýünde ýaşaýardy. Olar merkezi Hytaýda ullakan jaýda ýaşaýardylar. Şonuň üçin ilkinji gatda Linge-de bir otag berdiler. Liderler on dokuzynjy awgustdan ýigrimi üçünji awgusta çenli bu öýde gizlinlikde duşuşdylar. Ling duşuşyklara gatnaşmak isledi. Ýöne ol bu wagt Günbatar Hytaýda wajyp bir ýumşy ýerine ýetirip ýördi. Ol liderler şeýle etmek bilen özüni yzarlamalardan goramakçy bolandyrlar diýip pikir etdi. Ýöne bu şeýledimikä? Duşuşyga otuzdan gowrak esasy lider gelmelidi. Bu köne gatnaşyklary ýola goýmaga we özüniň liderlik roluny dikeltmäge ajaýyp mümkinçilik boljakdy. Ýöne beýle bolmak miýesser etmedi. Ling ýigrimi üçünji awgustda agşam özüniň Günbatar Hytaýdaky etmeli işini eýýäm tamamlapdy. Şol wagt ol, Ling, tizräk gaýdyp gel! Liderleriň hemmesini tussag etdiler. Hemmesini! Liderlerden diňe sen galdyň diýen gyssagly habar aldy. Ling öýüne ertesi gün gelende, mesihileriň dowla düşüp ýörendigini gördi. Liderleriň käbirleriniň aýallary näme üçindir bu işde Ling günäkär diýip hasaplaýardylar. Ony alty aý mundan ozal boşadypdylar, ýöne dostlary ony-da polisiýanyň gözleýänini aýtdylar. Ling derrew ýolbaşçylygy öz eline aldy. Hemme zatdan öňürti, ol ýerli mesihileri çagyryp, her topara tussag edilen liderleriň birine-ikisine kömek etmegi tabşyrdy. Olar geýim, iýmit hem pul ýygnap, polisiýa uçastogyna, öz liderlerine eltip bermelidiler. Bu tussag edilme bütin Hytaýdaky ýygnaklara täsirini ýetirdi. Sebäbi tussag edilen liderler Hytaýyň dürli etraplaryndaky esasy liderlerdiler. Olaryň tussag edilendigi baradaky täzelikler elektron poçtanyň, şeýle hem Amerikanyň Sesi radiosynyň kömegi bilen derrew ýaýrady. Link maglumatlaryň akymynyň hötdesinden gelmäge çalyşdy. Adamlar soňky täzelikleri bilmek üçin Hytaýdan we bütin dünýäden jaň edip başladylar. Köp wagt geçmänkä, ruhy çopanlaryň maşgalalary gelip başlady. Şonuň üçin Link myhmanlary kabul etdi we olaryň soraglaryna başardygyndan jogap berdi. Bäş hepdeden soň liderleri alty sanysyndan başgasyny boşatdylar. Ýöne olar ummasyz jerime, hersi 10 000 ýen, tölemeli boldular. Şonuň üçin Ling pul ýygnama jogapkär boldy. Mesihiler garypdylar. Liderleriň beýle köp sanlysy üçin pul ýygnamak gaty kyndy. Ýöne Ling boýun towlamalary kabul etmeýärdi. Lingiň tussag edilen doganlary puldan gymmatdy. Şonuň üçin ol ýeterlik mukdardaky pul ýygnaýança soramagyny we pul ýygnamasyny dowam etdirdi. Ling tapdan düşdi. Onuň göwnüne bu labyrlaň astynda ýykyljak ýaly boldy. Ýöne alty ruhy çopanyň hemmesiniň azat edilmegini gazanýança hemme zady etmese, özüniň dynç alyp bilmejekdigini bilýärdi. Ol alty ruhy çopany entek türmededi. Olar özleriniň guramalarynda iň abraýly liderlerdiler. Şol sebäpdenem polisiýa olar üçin aýratyn köp pul talap etdi. Ling olara ölüm jezasynyň berlerinden gorkýardy. Diňe bir çykalga galypdy. Ling polisiýa uçastogyna jaň etdi. Haýyş edýän, men uly ofiser bilen gepleşmek isleýän. Siz kim diýip, nobatçy sorady. Meniň adym Ling. Ofiser meniň kimdigimi bilýär. Ol meni gözleýär. Ling meniň köne dostum. Seniň maňa jaň edýändigiňe haýran galdym diýen tanyş asuda sesi Ling eşitdi. Sen nireden jaň edýärsiň? Munuň ähmiýeti ýok. Maňa siziň bilen türmede saklap oturan dostlarym hakda gürrüň etmek gerek. Elbetde, uçastoga gel biz gürleşeris. Ýok men Breýt Mun myhmanhanasynda duşuşmaga razy. Siz ol ýere ýeke gelmelisiňiz. Men sizi synlap duraryn. Eger ýanyňyzda biri bolsa, onda men siziň bilen duşuşmaryn. Ling onuň razy boljakdygyny bilýärdi. Onuň bilesigelijiligi üstün çykar. Näme sebäpden soňky birnäçe aýyň dowamynda ondan gizlenip ýören wagyzçy ony duşuşyga çagyrdyka? Bolýa, sen haçan duşuşmak isleýärsiň? Şu gün sagat ýedide, diýip Link jogap berdi. Gürleşip bolandan soň, Link özüniň ynanýan doganlaryndan biri bilen duşuşdy. Ol oňa ýagdaýlary düşündirdi-de, ondan özi bilen gidip, myhmanhananyň ýanynda garaşmaga razydygyny ýa däldigini sorady. Eger men çykmasam, onda siz meniň tussag edilendigimi bilersiňiz. Alty sagat 55 minutda olar özlerini hiç kim görmez ýaly myhmanhananyň ýanynda durup, synlap durdular we garaşdylar. Olar bir topar esger bilen uly ofiser gördüler. Lingiň ýüregi tolgunmadan ýaňa çalt urdy. Ol eýýäm gitmäge taýýar bolan wagtynda uly ofiseriň içeri ýek özüniň girenini, beýlekileriň bolsa binanyň öňünde garaşyp durandyklaryny gördi. Ling arka tarapdaky gapydan girip, ofiseriň oturan stolunyň başynda oturdy. Ling, Men seni görenime şat diýip, edil olar dogrudanam dost bolan ýaly, ofiser Linge aýtdy. Sen meniň özüň tussag ederimden gorkaňokmy? Eger men gorkan bolsam, onda bu ýere gelmezdim. Ýöne men geldim. Olaryň ikisem nahar sargadylar. Soň Link ofisanta tölegini özüniň tölejekdigini aýtdy. Soň Link işe girişdi. Siz meniň dostlaryma nähili daraýarsyňyz? Siz birnäçesini jerime tölemäge mejbur edip boşatdyňyz. Eger size pul gerek bolsa, men size pul berjek. Siz näçe isleýärsiňiz? Howlukma, Link, biz entek naharlanmadygam. Mundan başga-da, men olar üçin hiç zat edip bilmeýän. Bu seniň günäň. Munuň jemgyýete aýan bolmagyna sen günäkär diýip, ofiser jogap berdi. Link özüni onuň gorkuzjak bolýanyny bilýärdi, ýöne yza çekilmedi. Ol başga taktikany ulanmaga taýýardy. Olar iki sagat gürrüň etdiler. Link arasynda özüniň garaýyşlary hakda gürrüň etdi. Ol özüniň we türmede oturan beýleki ruhy çopanlaryň Isa Mesihiň taglymatyny beýle yhlas bilen näme sebäpden ýaýradýandyklaryny düşündirdi. Ofiser hormat bilen diňledi we Lingiň öz dostlarynyň aladasyny etýänini onuň gözlerinden gördi. Emma delilleriň bary peýdasyz boldy. Ofiser olary boşatjakdygyny aýdyp, onda umyt döretmekden boýun towlady. Link özüniň gara saçlaryny sypalady. Ahyrsoňy, saçlary ösüpdir. Ol öz ejesiniň gurbanlyk baradaky dogasyny ýatlady we pikirinde Mukaddes Ýazgynyň, Hasyl köp, hasyl ýygnaýjy az, möjekleriň arasyndaky goýunlar, Link, görgüler mekdebine gaýdyp barmaga çen bolan bolmagy hakda pikir etdi. Ýene mekdebe. Ofiser eýýäm naharlanyp boluberipdi. Lingem özüniň wagtynyň azdygyny bilýärdi. Ol myhmanhananyň gapysynda özüne esgerleriň garaşyp duranyny bilýärdi. Ling soňky teklibi aýtdy, Siz meni gözleýärdiňiz. Ine, men şu ýerde. Meni tussag ediň, ýöne meniň dostlarymy goýberiň. Ofiser çalaja ýylgyrdy. Ling, diýip, ol çyn ýürekden gürledi, sen meniň öňümde duş gelen zenanlaryň iň aýratynlarynyň birisiň. Soň, ýekeje sözem aýtman, ýerinden turup, restorandan çykdy. Link öz planynyň puç bolandygyny duýup, ýene birazrak wagtlap, gymyldaman oturdy. Onuň ýüreginde gaýgy bardy. Şonuň üçin ol öýüne sussupeslik duýgusy bilen gaýdyp geldi. Ol öz dostlarynyň türmede galanlarynyň gününiň agyrdygyny bilýärdi. Wagt geçdi, Link ýene iki mesihiniň tussag edilendigini we ýerli türmedäki liderleri ol ýerde wagşyçylykly gynaýandyklaryny, olary düzediş-zähmet lagerine bir-iki ýyl höküm edip, lagere geçirendiklerini bildi. Link işlemegini dowam etdirdi. Ony çuň ýekelik duýgusy gurşap aldy. Ol soňky tussaglykdan gaýdyp geleli bäri örän ýarawsyzdy. Köp liderler onuň syrkawlygynyň erbetleşýändigini görüp, oňa öz işinden el çekmegi maslahat berdiler. Ýöne ol etmedi. Ol özüni ejesiniň höweslendirendigini, Link hoş habary wagyz edip biler ýaly, ejesiniň degirmende soýa kösügini üwäp, agyr zähmet çekendigini ýatlady. Lingiň ejesini diýseň göresi gelýärdi. Ol ony köp wagtdan bäri görmändi, ýöne öýüne barmak örän howpludy. Link liderler toparynyň içinde ýekeje zenandy. Şonuň üçin ol işini gutarmaga, özüne güýç bermegini Hudaýdan ýalbaryp sorap, öz otagynda tiz-tizden aglaýardy. 2002-nji ýylyň aprelinde Lingiň telefony jyňňyrdady. Onuň toparyndan bolan 30 mesihini hytaý kultunyň janköýerleri ogurlapdyrlar. Ling polisiýa uçastogyna öz dostuna jaň etdi. Ýene işe başlamaly. Epilog. Lingiň agyr durmuşy dowam etdi. Ýöne onuň işi üçin baýragyň boljagy göze görnüp durandyr. Onuň uly ofiser bilen şertlendirilen duşuşyklarynyň üsti bilen Hudaý Linge Hytaýdaky öý ýygnaklarynyň agzalarynyň ejir çekýän adalatsyzlyklary hakda gürrüň bermäge gapy açdy. Ýöne onuň hökümet wekilleri bilen saklaýan gatnaşyklary köp jedelleri döretdi. Köp mesihiler onuň hereketlerine garşy boldular. Ling olaryň tankydyna, Biz mesihiler, ýöne biz hytaýlylar, Bu biziň ýurdumyz, diýip jogap berýär. Ling hiç haçanam öz garaýyşlaryna garşy gitmedi-de, özüniň hoş habarçylyk işini dowam etdirdi. Ol özüni-de tussag etmekleriniň mümkindigine garamazdan, özüniň Mesihdäki doganlaryny bagtyýarlyk bilen goramak üçin ähli mümkinçilikleri ulanýar. Ol entegem polisiýanyň gözegçiligi astynda bolanlaryň sanawynda dur. Ýöne ol Rebbiňem sanawynda dur. Şonuň üçin Reb ony gudrat bilen türme tussaglygyndan goraýar. Ýöne Ling zerur bolsa oňa-da taýýar. Men mekdebe gaýdyp barmaga taýýar diýip, ol aýdýar. Eger Hudaý meniň kellämdäki saçlarymy sanaýan bolsa, onda men Onuň islegi astyndadyryn. Şol sebäpdenem Onuň isleginiň içinde galýandygymy Men bilýärin. Ol ýygnak aýak üstünde berk durýança, durmuşa çykmazlygy özüne borç edinende, durmuş oňa ýene bir nägileligi bildirdi. Şonda topar olaryň wadasynyň on ýyl dowam eder diýip hasaplady. Link bolsa özünde durmuşa çykmaga entek wagty köpdür diýip hasaplady. Şol wagt ol 16 ýaşyndady. Emma ol indi 30 ýaşyndady. Hytaýda bolsa ýeke ýaşaýan aýala 30 ýaşdan soň Özüňe är tapmak kyn bolýar. Oňa, hatda döretmäge kömek eden öý ýygnaklarynyň ruhy çopanlary-da aýalyň ornunyň öýdedigini, onuň işiniň nahar taýýarlamak, syr-süpür etmek we çaga terbiýelemek bolup durýandygyny köp aýdýardylar. Link munuň wajypdygyna garşy çykmaýar. Ýöne ol Hudaýda käwagt düýbünden başga planlaryň bolýandygyny-da bilýärdi. Ol özüni tankytlaýanlara öz ýygnaklary ýaňy ösüp başlanda, howply işi hut aýallaryň ýerine ýetirendigini, mesihiligi wagyz edendiklerini ýatladýar. Ol şeýle hem hoş habary wagyz edenleriň üçden iki böleginiň aýallar bolandygyny, olary Hudaýyň iň uzakdaky ýerlere iberendiklerini, bu barada liderleriň hemmesiniň bilýändigini ýatlatýar. Häzir Ling Pekinde 2033-nji ýylda boljak Halkara Olimpiýa oýunlaryna umyt edýär. Munuň öý ýygnaklarynyň ösmegi we güllemegi üçin ajaýyp mümkinçilik boljakdygyna ynanýar. Ýene işe başlamaly. Ýene Wetnama hoş habary wagyz etmek. Wetnam, 1989-njy ýylyň noýabry. Olar deňzi görmänkäler onuň ysyny duýdular. Meý inçejik ýodadan ädimme-ädim ýöräp, dogan Hongyň yzyna düşüp barýardy. Ýöne bir daga çykmak gerekdi. Okeanyň duzly howasy olaryň saçlaryny oýnady we keýplerini göterdi. Meý begendi. Ädim saýyn azatlyk ýakynlaşýardy. Ahyrsoňy olar dagyň ýokarsyna çykanlarynda, Meý agaçlary emelsiz gyryp, smola bilen örtülen, üstüne bambukdan kiçijik saýawan edilen gaýyk, saly gördüler. Ol gaýyk biri itekläýse, pytrap gitjek ýaly bolup durdy. Meý saklandy-da, onuň mundan aňry gitmez ýaly onuň elinden ebşitläp tutdy. Men bu gaýyga münjek däl diýip, ol Honguň elinden çekip aýtdy. Biz oňa münüp, gämi duralgasyna baryp bilmeris. Gongoga çenli-hä asla-da ýetmeris. Sen razylaşmaly borsuň, Meý diýip, Hong aýtdy-da, ony öz yzy bilen çekip äkitdi. Meý özüni gorkynyň gurşaýandygyny duýup ýene-de gaýyga seretdi. Gaýygyň üstünde bambukdan edilen çatmadan başga hiç zat ýokdy. Beýleki wetnamly gaçgaklar şol pursatda hytaý polisiýasy barlag geçirip, özlerini Wetnama gaýtaryp goýberenlerinden howatyr edip, daş-töweregine seresaplylyk bilen garanjaklap barýardylar. Men münüp biljek däl. Men, men muňa taýýar däl diýip, Meý sakawlap aýtdy. Sen serhetden Hytaýa ogrynça geçmekden gorkýardyň. Ýöne biz geçdik. Indi bolsa ýör, biz gaýyga-da münmelidiris. Biziň gaýtmagymyz üçin. Kakamyň nämeleri pida edenini sen näme bileňokmy? Hong jübüsine elini sokup, köneje ýyrtyk elýaglygy çykardy. Soň seresaplyk bilen ony açdy-da, töweregine garanjaklap, Meýe iki sany altyn teňňäni görkezdi. Olaryň her biri 30 grama barabardy. Olaryň her biri üçin Gonkoga, azatlyga petek alyp bolýardy. Şunça puly ýygnamak üçin kakama näçe zähmet çekmegi gerek bolandygyny sen bilýäňmi diýip, Hong dowam etdirdi. Ol muny planlaşdyrdy we muňa köp ýyllaryň dowamynda garaşdy. Onuň özi hiç haçanam azat bolmaýar, ýöne seniň azat bolmagyň üçin elinden gelenini etdi. Ol saňa petek satyn aldy. Indi gämä mün. Ol muny meniň üçin däl-de, Trung üçin etdi diýip, Meý sabyrsyzlyk bilen jogap berdi. Bu Trungyň petegi. Meýiň beýleki uly dogany Hong bilen gitmelidi. Meýiň kakasy ogullarynyň azat bolmagyny isleýärdi. Olaryň pul gazanyp, öz inilerine we uýalaryna Wetnamdan gitmäge kömek ederine umyt baglaýardy. Hawa, bu Trugyň petegi. Ýöne, sen onuň aýalynyň ýaňy-ýakynda çagalanyny, şonuň üçin şu wagt gidip bilmeýändigini bilýärsiň. Şol sebäpdenem seniň bagtyň çüwdi. Sen Amerikada ýa-da Awstraliýada azat bolarsyň. Sen gowy bilim alyp bilersiň. Geljekde baýam bolup bilersiň. Hong entegem Meýiň elinden tutup, ony gaýyga tarap süýräp diýen ýaly barýardy. Bu gaýykda hatda hajathana-dama ýok. Biz näme ederis diýip, Meý sorady. Hajathana töweregimizde bolar diýip, Hong gülüp aýtdy. Ahyrsoňy ol saklanyp Meýe tarap öwrüldi. Meý, bu biziň mümkinçiligimiz. Biziň Wetnamdan gitmegimiz, azat bolmagymyz, bilim almagymyz, gowuja iş tapmagymyz bu kakamyň biziň üçin islän zadydyr. Ol öz çagalarynyň hemmesiniň ömrüni garyplykda ýaşajakdygy baradaky pikirden ýaňa ejir çekdi. Eger seniň ikirjeňlenýäniňi görse, ol gynanardy. Ýör öňe! Olar kenara çykanlarynda bir erkek kişi gözlerini süzüp, olara seretdi-de, elini uzatdy. Hong onuň näme isleýänini bilýärdi. Ol elýaglygyny onuň eline goýdy-da, bir garasyndan çekdi welin, altyn onuň aýasyna düşdi. Kapitan olara ünsli seretdi-de, teňňeleriň hakyky altyndygyna göz ýetirjek bolup, birini agzyna salyp dişläp gördi. Münüň diýip, ol hüňürdedi. Olar gaýyga mündüler. Meý, ugramazynyň öň ýanynda ejesini ýene bir gezek gujaklamagy ýa-da kakasyny gujaklamagy nähili isledi. Ol gämi, ahyrsoňy ol ony şeýle atlandyryp başlady, özleriniň barjak ýerine alyp bararmyka diýip pikir edip başlady-da, derrew syýahatyň howpsuzlygy üçin atasynyň we garry atasynyň ruhlaryna doga etdi. Olar motoryň sesinden uzakrakda, gäminiň burnuna ýakyn ýerde özlerine ýer saýladylar. Entek gämi ugramanka, biynjalykdan we gäminiň tolkunlara yrgyldysyndan ýaňa Meý erbet bolup başlady. Ol kenaryň gözýetimiň aňyrsynda ýuwaş-ýuwaşdan gaýyp bolýanyny synlap aglady. Gäminiň bortundaky günler tükeniksiz hem içgysgynçdy. Meý bilen Hong munuň ýaly uzak wagtlyk syýahata özleriniň azygynyň ýetmejekdigine derrew düşündiler. Azyklarynyň hemmesini iýip bolanlaryndan soň, olar beýleki ýolagçylardan iýmit dilemeli boldular. Gämide 43 sany ýolagçy bardy. Günler uzaga çekdi. Wagt çägejikleri minutda ýekeden düşýän ýaly bolýardy. Tupan. Meý ýene suwa çümüp çykdy-da, şor suw tüýkürdi we agzyny howadan doldurdy. Kömek ediň! diýip gygyrdy-da, garaňkynyň içinde gämini ýa-da Hongy, ýa-da hiç bolmanda nämedir bir zady görjek bolup, aljyraňlyk bilen töweregine seretdi. Nobatdaky tolkun onuň üstüni örtdi. Ol özüni tolkun gurşap almazyndan öňürti, elinde baryny edip, demini gowuja almaga çalyşdy. Suwuň ýüzüne çykanda ol kimdir biriniň özüni tutup alanyny duýdy. Kenara tarap ýüzüň diýip, bir erkek adam onuň gulagyna gygyrdy. Meý ony tanady. Ol hem, Meý ýaly, bu köne gämide öz ýurdundan gaçyp barýanlaryň biridi. Olar bile ýüzüp barýardylar. Meý nobatdaky tolkunyň Meý nobatdaky tolkunyň golaýlaşyp gelýänini duýduryp, eňip gelýän tolkunlara seredýärdi, ol adam bolsa kenar tarapa ünsli garaýardy. Ahyrsoňy, olaryň aýagy ýere degdi-de, ýene birnäçe ädim ýörediler, soň hem tapdan düşüp, çägäniň üstüne özlerini goýberdiler. Gämidäki beýleki adamlaram güýçli sowuk ýelden ýaňa titreşip kenara ýüzüp geldiler. Olaryň bar myžžyk bolan eşikleri. çägä bulaşypdy. Meý Hongy tapan wagtynda gaty begendi. Soň olar gujaklaşdylar. Tupan wagtynda ot ýakmak mümkin däldi. Şonuň üçin olar ýylynmaga çalşyp, Günüň asmana galaryna umyt bilen garaşyp, bir topbak bolup oturdylar. Meý öz ykbalynyň öwrülişiklerine haýran galdy. Birnäçe gün mundan ozal ol Demirgazyk Wetnamdaky 17 ýaşly mekdep okuwçysydy. Hytaý serhetinden uzak bolmadyk ýerde ýerleşýän gyzyl çerepisa üçekli öýünde kakasy hem ejesi bilen bagtly ýaşap ýördi. Indi bolsa ol beýleki gaçgaklar bilen bile Hytaýyň şemal şuwlap duran kenarynda otyrdy. Haçanam bolsa bir wagt Gonkonga ýetip, bagtly boljak-bolmajagynam bilmeýärdi. Meýiň kakasy mydama özüniň ýedi çagasynyň özünden gowy ýaşamagyny isleýärdi. Meý kakasynyň bilim alma baradaky sözlerini tiz-tizden eşidýärdi. Şonuň üçin ol sözleri ýatdan gaýtalap bilýärdi. Ýöne ol gämi heläkçiligi barada hiç zat aýtmandy. Meý hemişe kakasynyň çagalary babatda arzuwlarynyň üstünden gülýän ejesi hakda pikirlendi. Ol, Mekdep bu wagtyň hem puluň sowmaklykdyr diýip pikir ederdi. Ejesi maşgalanyň puluna ýolbaşçylyk edýärdi we özüniň ýedi çagasyna kitap hem beýleki mekdep esbaplary üçin pul bermeýärdi. Köplenç Meýiň kakasy jüýje ýa-da beýleki mallaryny satyp, çagalaryna indiki hepde üçin puly berýärdi. Aýaly onuň eden zadyny bilende sögüşip başlaýardy we biri-birine käýeýärdiler. Çagalar bu sögüşmelerden çetde durmak isleýärdiler. Olaryň mekdebe gatnamagyny dowam etmekleri hemme zatdan-da wajypdy. Meýiň agalarynyň biri Wetnamdan gidip, birazrak wagtlap Bolgariýada işledi. Ol başga dünýäni gördi. Onuň beren gürrüňlerinden soň kakasy öz çagalarynyň Wetnamdan gitmeklerini has-da köp isledi. Indi Meý Wetnamdan çykypdy. Ýöne kakasynyň öz gyzynyň barmak islän ýerine barmandy. Ol sowukdan ýaňa ýygryldy. Onuň adyýaly tupanly deňziň bir ýerlerinde gaýyp ýördi. Tupan ýolagçylaryň hemmesini kenara tarap ýüzmeklige mejbur edipdi. Kapitan gämini tolkunlaryň garşysyna durup saklamak we tupanyň sowullaryna garaşmak üçin gämide galypdy. Tupan ýatýança bakyýet geçen ýaly boldy-da, ahyrsoňy Gün çykdy. Meý täze Günüň dogany üçin hiç haçanam beýle minnetdar bolmandy. Kapitan elini bulap, özlerini gämä gaýdyp gelmäge çagyrýança, Gaçgaklar bir-birine gyslyşyp durdular. Olar tolkunlary ýeňip geçip, ýene özleriniň azatlyk gämisine zordan baryp ýetdiler. Palubadaky zatlaryň hemmesini tupan süpürip alyp gidipdi. Olaryň çalşyrgyç eşikleri, ýorganlary, iýmitleri, gazanlary we saçlary, umuman hemme zatlary deňze gidipdi. Meý bilen Hon Gonkonga barýançalar indi tupan bolmaz diýip umyt etdiler. Olar ýolagçylaryň hemmesi gelenlerinden soň gämi ýüzüp bilermikä diýip pikir etdiler. Tupandan soňky uzaga çeken 42 günden soň olar Gonkonga ýüzüp geldiler. Ýöne olar ol ýerde gerek däldi. Polisiýa olara gämiden düşmäge rugsat bermedi. Olary ýeriň peýdasyz guşaklygyna, fermerleriň sygyr saklaýan ýeri bolan Kau adasyna ugratdylar. Ahyrsoňy Meý, Hong we beýlekiler gämiden düşüp bildiler. Ýöne olara garaşýan zat özleriniň gaçyp gaýdan zatlary ýaly ýakymsyzdy. Olaryň ýüzüp gelen gaýygy ýaly ýüzlerçe gaýyklaryň günde ýüze golaýy gelip boşaýardy. Ynsanperwerlik guramalarynda Işleýän adamlar konserwa gutulardaky iýmitleri paýlaýardylar, ýöne Meý munuň ýaly iýmite endik edinmändi. Şonuň üçin her gezek ony iýenden soň özüni erbet duýýardy. Lagerdäki durmuş. Olary Kau adasynda düşürenlerinden bir hepde geçenden soň Meýi, Hongy we beýlekileri birinji lagere paýladylar. Bir aýdan soň olary ýene paýladylar. Bu gezek olary dokuzynjy lagere paýladylar. Bir ýyldan soň bolsa üçünji lagere paýladylar. Olary her gezek täze lagere göçürenlerinde, olar özlerine ýatar ýaly we ýaşar ýaly ýer tapmaly bolýardylar. Lageriň köp ýaşaýjylary ýeriň üstünde urşýardylar. Şonuň üçin Meý bilen Hong mydama bir-birine seredip, özlerine hüjüm edýänlerden goranmaly bolýardylar. Üçünji lager aýratynam gazaplydy. Hakyky jeň meýdanydy. Wetnamyň bir etrabyndan bolan gaçgaklar bir topar bandany döredip, beýleki etrapdan bolanlar bilen uruşýardylar. Lagerdäki zatlaryň hemmesi kerpiçler, elektrik çyralary, elektrokabel, krowatlaryň bölekleri we Ujy ýiteldilen demir steržinler ýarag bolup gulluk edýärdi. Käwagt uruşlar birnäçe güne çenli-de dowam edýärdi. Dürli toparlar lageri öz eline almaga çalyşýardylar. Gonkongyň polisiýasy lagere gözegçilik edip bilmeýärdi. Şonuň üçin haýadyň aňyrsyndaky durmuş topar ýolbaşçylaryna tabyn bolýardy. Şunuň ýaly uruşlar wagtynda aýallar bilen çagalar erkekler urşan wagtlarynda göze ilmezlige çalşyp gizlenýärdiler. Beýlekiler ýaly Meý hem daşyň üstünde goýlan tagtadan edilen germewiň aňyrsynda urşuň tizräk gutararyna umyt edip gizlendi. Edil beýlekiler ýaly, ol lagerden gidip, ahyrsoňy azat bolmak isleýärdi. Hudaý adamlary şeýle söýdi. Hemmesinden-de gazaply bolan uruşlaryň birinden soň Meý bilen Hongi başga lagere, Langçžine geçirdiler. Bu lager asudalygy bozujylary aýra saklaýan lagerdi. Ýöne Meý özlerini näme üçin ol ýere geçirendiklerine düşünmedi. Jezalandyrmada ýakymly bolan käbir zatlar bardy. Sebäbi ol ýerde ýygnak binasy bolup gulluk etýän bir bina bardy. Ýöne Meý onuň nämedigini bilmeýärdi. Bir gün ol bu binanyň deňinden geçip barýarka, onuň otaglarynyň birine girip gördi. Diwarda merkezinde gyzyl haç bolan ullakan ak baýdak bardy. Haçyň astynda wetnam dilinde bir zatlar ýazylgy durdy. Meý gapyda duran ýerinden olary okap bildi. Hudaý adamlary şeýle söýdi. Ol gyzyklandy-da, otaga girdi. Adamlar onuň hiç haçan hem eşidip görmedik aýdymyny aýdýardylar. Soň bir erkek adam turdy-da, wetnam dilinde gürledi. Meýem ony ünsli diňledi. Ol adamyň aýdan zatlary Meýe ýarady. Ol adam adamlary gorkuzýan we hökümdarlyk edýän däl-de, olary söýýän Hudaý hakda gürrüň etdi. Meý bu toparyň adamlary we olaryň täsin taglymaty hakda köpräk bilmek isledi. Ýöne öz ene-atasynyň dininden ýüz öwürmek islemedi. Meý adamlary söýen Hudaýy öz ene-atasynyň ynamyndan başga-da tagzym edip bilýän Hudaý ýaly görýärdi. Meý öz joralarynyň biri ony palça alyp giden wagtynda Gonkongdaky gaçgaklaryň lagerinde eýýäm iki ýyldan bäri ýaşap ýördi. Ol palçy aýalyň garşysynda oturdy-da, onuň dogany bilen Meýiň tiz ara bu lagerden gidip biljekdigini aýdaryna umyt baglady. Garry aýal Meýiň gözlerine dikanlap seretdi-de, soň onuň elinden tutdy. Hä, hawa, indi men görýän, seniň dostuň bar. Meý aljyrady. Ýok, meniň dostum ýok. Palçy biynjalyk boldy. Hä? diýip, ol derrew başyny atdy. Bu, megerem, geçen durmuşyňdaky dostuň bolup, seniň häzirki durmuşyňda yzyňdan gelendir. Geldi, diýip, Meý kä palça, käte jorasyna şübhe bilen seretdi. Ol palçy özüne özüni yzarlap ýören arwah hakda gürrüň berýändir öýtdi. Ol nämekä? Ol näme isleýä? Ol meni günüme goýar ýaly men näme etmeli? Sen oňa tagzym etmelisiň. Ol seni günüňe goýar ýaly doga et we ondan haýyş et. Meýe şeýtan hakda birinji gezek gürrüň berlişi däldi. Ol ýedi ýaşyndaka agyr syrkawlapdy. Onuň gyzgyn ýokary bolup iýibem, içibem bilmändi. Onuň ejesi kesel döredýän erbet ruhlary kowmagy üçin gyzjagazyň daýysyny, jadygöýi çagyrypdy. Daýysy erbet ruhy gorkuzýandygyny we gyzjagazyň keselini kowýandygyny aýdyp, ol gamçy bilen urdy. Meý kömege çagyrdy, ýöne daýysy urup bolýança maşgala agzalary ony tutup durupdy. Soň daýysy onuň saçyndan tutup, ondan ruhlary kakyp çykarmaga çalşyp, kellesini krowadyň demir simine urdy. Käwagt ol ony uzak gijeläp urýardy. Meý agyrdan ýaňa gygyrýardy, ýöne onuň gygyrmalary, daýysynyň aýtmagyna görä, daýysyny berkidýärdi. Indi şeýtan ondan çykýar. Onda şeýle hem kiçijik metal atjagazy bardy. Ol gyzjagazdan erbet ruhlary çykarmak üçin ony oňa sançýardy. Daýysyndan eden tagallalarynyň bary şowsuz boldy. Meý syrkawlamasyny dowam etdirdi. Ahyrsoňy kakasy ony keselhana alyp gitdi. Lukman oňa derman ýazdy. Şondan birnäçe gün geçenden soň, ol sagaldy. Soň Meý, dermanyň näme sebäpden jadygöýden güýçli bolýandygyna haýran galdy. Indi ol palçy aýalyň hakykaty aýdýan-aýtmaýany hakda pikirlenýärdi. Eger Meý şol öz dostuna sežde edäýse, ol ony öz gününe goýmalydygyna ynandyryp bilermikä? Meý lageriň içindäki buddist ybadathanasyna gitdi-de, öz ene-atasynyň edýän däplerini etdi. Ol palçynyň sözlerine gaty bir ynanybam baranokdy. Ýöne ol şol dostunyň, ylaýta-da, wiza alyp, azatlyga çykarmaga päsgel bererinden heder edip töwekgelçilik etmek islemedi. Meý ýakymly ysly tütetgi tütetdi-de, ruhdan gitmegini, özüni gününe goýmagyny haýyş etdi. Ýöne ol sypanyň ýanynda näçe köp doga etdigiçe-de biynjalygy artdy. Meý, kalbynyň jümmüşinde öz howsalaly duýgusynyň ruhlar dünýäsi bilen hiç hili umumylygynyň ýokdugyny bilýärdi. Meý gaçgaklaryň lagerinde özüniň gözenekde ýalydygyny duýýardy. Şonuň üçin ondan çykmak isleýärdi. Ýaşaýyş ugrundaky hemişelik göreş oňa täsirini ýetirdi. Şonuň üçin onuň tebigaty dostluksöýüjiligi birahatlyga we sussupeslige öwrüldi. Ol öz ýüreginde köklerini goýberen gaýga düşünip bilmeýärdi. Ol başga bir zat isleýärdi. Şol sebäpdenem ol azat ýurtdaky durmuşyň öz durmuşynda duýýan boşlugyny dolduryp biljek, bilmejekdigi hakda pikirlenýärdi. Ertesi gün ol ýene ýygnak binasynyň ýanyna bardy. Ol Hudaýyň söýgüsi baradaky ýazgyny görende, ýene-de şol Hudaýyň aslyýetinde kimdigi, näme üçin Onuň adamlary şeýle söýýändigi hakda pikir etdi. Ol ony-da söýdümikä? Meý içerik girip, tekjeden duran kitaplara seretdi-de, bu söýgi Hudaý hakda bir zat aýdar diýen umyt bilen olaryň iň ulusyny aldy. Kitaby açyp ol okady, Ilki Hudaý gögi hem ýeri ýaratdy. Bu taryhy kitap diýip, ol ýene birnäçe setir okandan soň pikir etdi. Mekdepde ol taryhy ýatda saklamaly bolan seneleri, ýer, ýurt atlary we adam atlary bilen bilelikde gowy görmeýärdi. Ol kitaby derrew ýapdy-da, ony tekjede goýdy. Soň ol owadan gaýyş daşly ýukajyk kitaby aldy-da, ony açyp, onuň başyna, familiýalaryň uzyn sanawyna seretdi. Soň ony ünsli okap başlady. Bu çaga garaşýan ýaş jübüt hakdady. Ýöne çaga üýtgeşikdi. Sebäbi onuň doglanyny bellemek üçin asmanda ýyldyz peýda bolupdy. Onuň doglany bilen gutlamak üçin akyldarlaram gelipdi. Ol çaga kimkä? Isa kimkä diýip Meý pikir etdi. Özüni söýýän Hudaýyň ýanyna barýa. Şol ýekşenbe güni Meý ýene ýygnanyşyklar geçirilýän otaga geldi. Ol ýerde wagyzçy Hudaýyň güýji hakda gürrüň berdi. Ol, Şeýtan diňe birinden başga hiç kimdenem gorkmaýar. Ol Hudaýdan gorkýar. Hudaý bar ýerinde şeýtan ýokdur diýdi. Meý haýran galmadan ýaňa gözlerini ullakan açdy. Ol belki, ruhy çopan, aýtmaklaryna görä, geçen durmuşyndan gelip, Meýi yzarlap ýören dosty hakdaky zatlary bir ýol bilen bilendir diýip pikir etdi. Meý bu zatlary eşiden badyna Hudaýa ynanmak isledi. Ol özüni şeýle gorkuzýan we çagalygyndan bäri agyry baryny çekdiren ruhlar dünýäsi bilen dahylly bolmak islemeýärdi. Ol diňe rahatlyk isleýärdi. Ruhy çopan sözüniň ahyrynda hemmeleri toba etmäge çagyran wagtynda Meý ylgap öňe çykdy. Ol jikme-jiklere ynamly däldi, ýöne özüniň söýýän we ynanýan Hudaýa tagzym etmek isleýändigini bilýärdi. Şol pursatdan başlap, Meý özüni gorky gaplap alanda, adatça krowatda ýatyrka, lageriň içinde uruş-dawalaryň sesini eşidende, Täze Ähti okap, Hudaýa doga edýärdi. Ruhy çopan oňa Hudaýyň Sözüni okanda, şeýtanyň gorkýandygyny aýdypdy. Şol sebäpdenem ol her gün okamagyny dowam etdirýärdi. Adamlaryň köpüsi lagerdäki buddist ybadathanasyna gidýärdiler. Meýem ýygnakda öňe çykyp doga edenden soň hem olar bilen ybadathana gidýärdi. Meý, özi Mukaddes Kitaby okan wagtynda, arwah-jynlar özünden gorkarlar, Ýöne ätiýajy elden bermezlik üçin olara nähilidir bir gurbanlyk hödür etmek paýhaslylyk bolar diýip pikir edýärdi. Onuň çadyrynda butlaram bardy. Şonuň üçin ol her gün mesihileriň Hudaýyna-da, öz Hudaýyna-da doga edýärdi. Eger bir din gowy bolsa, onda ikisi has-da gowy. Lagerdäki beýleki adamlaram lagerde teklip edilýän dürli dinlerden özlerine ýaranyny saýlap alyp şeýle edýärdiler. Soň ýekşenbe günleriniň birinde ruhy çopan başga hudaýlaryň we başga dinleriň bolmaly däldigi hakda gürrüň etdi. Ol mesihileriň bir dine we bir hak Hudaýa eýermelidigini aýtdy. Ýygnanyşykdan soň Meý öz çadyryna gaýdyp gelip, butlarynyň hemmesini zyňdy. Buddistleriň birnäçeleri ony saklajak boldular, emma Meý öz diýenini tutdy durdy. Eger Hudaý onuň diňe öz yzyna düşmegini isleýän bolsa, onda Meý öňki dini bilen baglanyşykly bolan zatlaryň hemmesini taşlar. Meni ulan. Meý butlaryny taşlandan soň, tizara başga bir ýekşenbe güni Isanyň haçdaky ölümi, Onuň biziň günälerimiz üçin tölän tölegi barada wagyz edildi. Meý ilkinji gezek özüniň günäsine düşünip we oňa toba edip, ýene öňe çykdy. Meni bagyşla, Rebbim! Meni nirede ulanmak isleseň, şol ýerde-de ulan. Meni ulan diýip, ol doga etdi. Ol Mukaddes Kitap we mesihilik taglymaty hakda gaty köp zat bilmeýän bolsa-da, lagerde olar hakda hemmelere gürrüň berýärdi. Mukaddes Kitaby yhlas bilen okady. Şonuň üçin Mukaddes Ruham oňa bilimini artdyrmaga kömek etdi. Ol köp bildigiçe-de, adamlara Hudaý hakda köp şaýatlyk etdi. Hong öz uýasynyň nirä gatnaýandygy bilen gyzyklanyp, şol ýygnagyň ýygnanyşygyna bardy. Ahyrsoňy olam Mesihi kabul etdi, ýöne onuň wepalylygy edil Meýiňki ýaly çuň däldi. Ony gyzyklandyrýan esasy zat bu lagerden gidip, azat bolmakdy. Özüniň azat bolup biläýjek ýurdunda ýaşamakdy. Hongyň kellesinde nirede işlejekdigi, öz telekeçiligini nädip başlajakdygy we gülläp ösjekdigi hakda köp pikirler bardy. Onda ol eger Mesih bolsa, tizräk wiza alyp, Günbatara giderin diýen pikir bardy. Meý ýygnakda özünden on ýaşly uly bolan bir adama duş geldi-de, onuň bilen duşuşyp başlady. Olam Günbatara gidip öz işine başlamak we pul gazanmak isleýärdi. Olaryň gatnaşyklary berkedi. Meýem onuň pikirleri bilen ylalaşýandygyny duýdy. Meýiň Mukaddes Ýazga bolan teşneligi haýallady. Ol gitdigiçe az doga etdi. Ol azat bolanda, öz pullaryny nädip sowjakdygy hakda köp pikir edip başlady-da, diňe özüni Isanyň kabul edýändigini we gaýdyp gelende jennete saljakdygyny duýmak üçin azajyk doga etdi. Ozalky Onuň ýüregini pürpürläp duran ýürekden çykýan hakyky dogalar gaýyp boldy. Indi ol diňe özüne Hudaýyň bu lagerden çykmaga kömek etmegini we özüne azatlyk bermegini diläp doga edýärdi. Meý bilen onuň dosty nikalaşmak hakda gürrüň edýärdiler. Meý dogrudanam oňa durmuşa çykmak isleýärdi. Ýöne ol özüniň ýaňy 20 ýaşandygy, entek durmuşa çykmaga irdigi hakda pikir etdi. Bir gezek agşam Meý krowatda ýatyrka bir ses eşitdi. Ses oňa, Men seni terk etmerin. Gaýdyp gelenimde, men seni özüm bilen alyp giderin diýdi. Meý oýananda ýene bir zatlar, gaty çirkin, bagryň eziji gykylyk eşitdi. Sen bu sesi eşitdiňmi diýip, Mukaddes Ruh göni Meýiň ýüregine ýüzlenen ýaly boldy. Hawa, bu näme diýip Meý sorady. Bu terk edilenleriň sesleri. Bu agrynyň hem öýkäniň sesi. Onuň ýanyna düşelgeden daşary gideliň. Ertesi gün irden Meý özüniň ruhy rahatlygyny taşlady. Onuň edýän dogalary ýene yhlasly boldy. Indi ol diňe bir baýlyk hem Günbatara petek almak üçin doga etmedi. Ol özüniň Wýetnamda galan maşgalasy we öz watanyndaky Mesih ugrunda ejir çekip ýören mesihiler üçin doga etdi. Bir gün ol Mukaddes Kitaby okap otyrka, Ýewreýlere ýazylan hatyň on üçünji babynyň on ikinji-on bäşinji aýatlaryny okady. Şoňa görä, Isa hem halky öz gany bilen mukaddes etjek bolup, şäher derwezesinden daşarda öldi. Şonuň üçin biz hem Onuň ugrunda sütemlere döz gelip, düşelgeden daşary Onuň ýanyna gideliň. Çünki biziň bu ýerde baky şäherimiz ýok. Biz geljekini agtarýas. Şu sebäpli Isa arkaly Hudaýa elmydama öwgi gurbanlaryny, Onuň adyny ykrar edýän dodaklaryň miwesini hödürläliň. Düşelgeden daşary Onuň ýanyna gideliň. Bu sözler sahypadan atylyp çykyp, Meýiň ruhunda ot ýakyp, deşik döreden ýaly boldy. Ol özüniň ýüregine beren Hudaýyň çagyryşyna haýran galdy, Wýetnama gaýdyp git. Meniň sözümi ol ýerde ýaýrat. Şu wagt gyrada duranlaryň hemmesine meniň ýanyma gitmelidigini aýt. Meý Wýetnamda Mesihe gulluk etmegiň juda kyn boljakdygyny bilýärdi. Ol, eger Rebbiň çagyryşyna jogap berse, onda görgi görjegini bilýärdi. Ýöne ol barybir gitmek isledi. Ol Hudaýa bagyş eden zatlaryny hemmesini etjekdigini aýtdy. Eger Hudaý Meýden Wýetnama gaýdyp barmagyny sorasa, diýmek ol muňa taýýardy. Ol Wetnamdaky nadanlaryň çuňlugyny bilýärdi. Ol muny öz maşgalasynda görüpdi. Ol mekdepde okan wagtynda öýünde özleriniň üç arka atalary, atasy, atasynyň kakasy we onuň kakasy üçin atyr ysly tütetgi tüsseläp duran üç wazaly garamtyl gyzyl sypa bardy. Meýiň kakasy ölende, maşgala ladanly iň köne wazany täzesine çalyşýar. Wýetnamlylara ruhlaryň hemme ýerde bolýandygyny aýdýardylar. Şonuň üçin buddistleriň köpüsi ýaly Meýiň maşgalasy-da güýjünde baryny edip olaryň merhemetini gazanmaga çalyşýardy. Olar doňzy ýa-da towugy gurban getirip, sypanyň üstüne goýýardylar-da, haýyş ediji sözleri aýdyp, atalarynyň ruhlaryny çagyrýardylar we olaryň göwünlerinden turman gazanjak bolup, nahardan datmaklaryny soraýardylar. Meý öz maşgalasy we Wýetnamda eýmenç nadanlygyň içinde ýaşaýan beýleki adamlar bilen Hudaýyň Sözi baradaky hakykaty paýlaşmaga teşnedi. Indiki gezek mesihiler bir ýere ýygnanyşanlarynda, Meý özünde bildirişiň bardygyny aýtdy. Ol gygyryp ýerinden turdy. Men Rebbiň çagyryşyny eşitdim. Ol meniň bilen gürleşdi diýip, ol aýtdy. Ol özüniň ikinji maşgalasy ýaly bolan dostlaryna gözüni aýlady. Hudaý meni Wetnama gaýdyp barmaklyga çagyrdy. Ol öz söýgüsi hakda meniň ol ýerde gürrüň bermegimi, olara hakykaty aýtmagymy isleýär. Adamlar muňa derrew baş galdyrdylar. Ýöne meýiň garaşyşy ýaly tiz däl. Bu şeýtanyň sesi diýip, bir erkek kişi gygyrdy. Munuň Rebden bolmagy mümkin däl diýip, bir garry aýal Mukaddes Kitabyny birden ýapyp gürledi. Hudaý seni Gonkonga alyp geldi. Ol seni azatlyga-da alyp barar. Sen öz maşgalaňa kömek edip biler ýaly, seniň gülläp ösmegiňe Ol saňa kömek eder. Hudaý seniň Wetnama gaýdyp gitmegiňi islemeýär. Eger sen ol ýere gitseň, onda görgi görersiň. Men bilýän, men muny gördüm, görginiň boljagy anykdyr. Ol hatda seni Hudaýdan ýüz öwürmäge-de mejbur eder. Ol senden hiç haçanam ol ýere gaýdyp barmagy soramaz diýip, başga bir erkek kişi aýtdy. Meý, ýüzünde goldaýjy ýylgyryşy görme umydy bilen öz dostuna seretdi. Ýöne ýylgyryşam, goldawam ýokdy. Dosty Meýden ýüzüni öwrüp, çykalga tarap ýöredi-de, otagdan çykyp gitdi. Ýygnakdakylaryň köpüsi Meýi galmaga yrjak bolup çalyşdylar. Meý bu barada doganyna gürrüň berende, dogany onuň ýaňagyna çaldy. Sen nädip kakamyň arzuwyna tüýkürip bilýäň? diýip, dogany ondan sorady. Seniň bu ýere gelip azatlyk almagyň üçin ol ýyllar boýy pul tygşytlady. Senem bu zatlaryň hemmesini taşlaýarsyňmy? Sen öz ene-ataň ýüreklerini paralaýarsyň. Gaýdyp yzyňa gitmek hakda gürläýme, ýekeje sözem aýdaýma. Meý öz doganynyň özüne beýle darap bilýändigi we mesihi dostlarynyň Hoş Habar bilimini paýlaşmak isleýändigi üçin ony nädip tankytlap bilýändikleri hakda pikirlendi. Meý özüne Hudaýyň akyldarlyk bermegi üçin gaýdyp gitmegine garşy çykandygyna garamazdan, öz doganyny söýmäge, sabyrlylyk bermegi üçin doga etdi. Ol özüni Hudaýyň çagyrýandygyna ynanýardy, şonuň üçin hem muňa başgalaryňam düşünmekleri üçin doga etdi. Ýöne doganynyň urgusy iň ajy päsgelçilik bolmandy. Emosional tolgunmalar has-da agyr boldy. Munuň sebäpkäri-de özüniň dostudy. Hudaý seni Wetnamdan alyp çykdy. Ol näme üçin seniň gaýdyp gitmegiňi islesin? Sen gitmersiň diýip, ol Meýe aýtdy. Dosty Meýi galmaga yryp bilmäni üçin, onuň bilen dostlugyny kesdi. Men öz arzuwyndan ýüz öwürýän aýala öýlenip biljek däl diýip, dosty Meý aýtdy. Hudaý seni bu ýere alyp geldi. Şonuň üçin eger sen gaýdyp gitseň, Hudaýy hem öz maşgalaňy biabraý edersiň. Meniň arzuwym bar diýip, Meý gözlerine ýaş aýlap, oňa aýtdy. Indi Hudaý maňa täze arzuw berdi. Men öz watandaşlaryma Mesihiň söýgüsi hakda gürrüň bermegi arzuw edýän. Men olara indi mallary öldürmäniň gerek däldigini, gurbanlygyň eýýäm berlendigini gürrüň bermek isleýän. Beýle bolsa, biziň arzuwymyz dürli bolýar. Biziň aramyzdaky hemme zat gutardy diýip, dosty oňa sowuk äheň bilen aýtdy. Meý onuň gidişine seredip durdy, gözlerinden bolsa ýaş syrykdy. Lagerdäki erbet iýmitden we erbet ýaşaýyş şertlerinden ýaňa Meýiň fiziki saglygy erbetleşdi, ýöne onuň ruhy saglygy-da. gowy däldi. Dostlaryny taşlan bolsa-da, ýygnak özüne şübheli sereden bolsa-da, Meýe özünde etmeli zadyna şübhesi ýokdy. Hudaý ony yzyna Wetnama çagyrdy. Sanawdaky ýeke-täk familiýa. Meý Wetnama gaýdyp gitýändigi hakda arza bermek üçin ýolbaşçylar bilen duşuşmak barada gürleşdi. Duşuşygyň öň ýanyndaky gijede ol ýatyp bilmedi. Gelen kararyny ölçerip dökdi. Lagerde özüni näme sebäpden az adamyň goldaýandygy ony gyzyklandyrýardy. Meý doga edip, Hudaýyň islän ýerine gitjekdigine we onuň soran zatlarynyň hemmesini etjekdigine söz berdi. Meý doly rahatlyk duýdy. Şonuň üçin hatda Wetnamda adamlara Isanyň söýgüsi hakda gürrüň berme baradaky pikirini döretýän tolgunmasam galmady. Ahyrsoňy ol uklady. Düýşünde ol Wetnama gaýdyp barýanyny, ýöne ýeke däldigini gördi. Onuň ýanynda bir erkek kişi bilen bir aýal bardy. Meý özüne Hudaýyň ýeke gaýdyp gitmejekdigini aýdanyna anyk düşündi. Ertesi güni irden ol edara baranda dogry karara gelendigine şübhelenmedi. Meý gapyny açyp, stoluň ýanyna geldi. Men Wýetnama gaýdyp gitmek isleýän. Stoluň başynda oturan erkek kişi ýaş gyzyň ýüzüne duýgudaşlyk hem düşünmezlik bilen seretdi. Siz gaýdyp gitmek isleýäsiňizmi? Hawa. Siz Gonkongda näçe wagtlap bolduňyz? Bäş ýyla golaý. Tiz ara siziň lagerde bolmaly wagtyňyz gutarýar. Siz bary-ýogy birnäçe aýdan wiza alýarsyňyz. Şonda siz Amerika ýa-da Awstraliýa gidip bilersiňiz. Ýan bermäň. Men ýan beremok, diýip, Meý tutanýerli jogap berdi. Men indi Günbatara gitmek islämok. Men öz watanyma dolanmak isleýän. Bizde yzyna gitmek isleýän adam az. Bizde yzyna gitmek isleýän adam az. Hatda Bu forma üçin bahanam peseltdiler, sebäbi hiç kim gaýdyp gitmeýä. Siz munuň nämäni aňlatýandygyny dogrudanam bilýäsiňizmi? Men munuň nämäni aňlatýandygyna düşünýän diýip, Meý ynamly jogap berdi. Ýöne meni Hudaý çagyrdy. Sizi Hudaý çagyrdy? diýip, ol adam aladaly sorady. Düşünýän. Onda siziň wiza almaga beren arzaňyz bilen faýlyňyz ýok edilýär. Siz bu ýerde hiç haçanam bolmadyk ýaly bolýarsyňyz. Soňky bäş ýyl bolmadyk ýaly bolýar. Men muny bilýän. Men Günbatara gitmeýän. Wýetnam döwletiniň giden adamlary, ylaýta-da gizlinlikde giden adamlary mydama kabul edip durmaýandygyny bilýärsiňizmi? Men muny bilýän. Erkek adam meýe ünslüje seretdi-de, çekmeden formany çykardy. Maňa siziň pasportyňyz gerek. Meý oňa pasportyny berdi-de, eline ruçka alyp, formany doldurdy. Onuň ýüregini birgeňsi kanagatlanma, hatda şatlyk duýgusy doldurdy. Şol sebäpdenem ol Günbatarda azat ýaşama mümkinçiliginden ýüz öwrüp, forma ikirjeňlenmän gol çekdi. Ol erkek kişi kagyz aldy. Kagyzyň ýokarsynda Wetnama gaýdyp gidiş diýip ýazylgydy. Ol adam ýokarky setirde Meýiň familiýasyny gowuja ýazdy. Sanawda başga adam ýokdy. Hong Meýiň repatriasion forma gol çekenini bilende, ony ýene-de urdy. Meýiň jorasy hanym Huýen onuň aklyndan azaşandygyny aýtdy. Ýöne Huýen ertesi gün Meýi görende başgaça gürledi. Sen aklyndan azaşan däl. Meni şeýle diýenim üçin bagyşla diýip, ol Meýi ynandyrdy. Näme boldy diýip, ol jorasyndan sorady. Düýn sen Wetnama gaýdyp gitýändigim üçin meniň aklymdan azaşandygymy aýtdyň. Bu gün bolsa ol karar saňa rasional bolup görünýä. Öten agşam Reb meniň bilen gepleşdi. Ol maňa meniňem Wetnama gidip, adamlara öz habarymy ýetirmelidigimi aýtdy diýip, Huýen oňa aýtdy. Meýiň ýüregi şatlykly urdy. Ol ýeke gaýdyp gitmejekdigini bildi. Ol özüniň özi bilen ýene bir zenan maşgalanyň gaýdyp gidenini gören düýşüni ýatlady. Düýşünde ýene bir erkek adamam bardy. Şonuň üçin ol Hudaýyň özleri bilen haýsy erkegi goýberjekdigi hakda pikir etdi. Huýen hem edara gidip, Meýiň dolduran formasy ýaly formany doldurdy. Onuň ady sanawda ikinji boldy. Birnäçe gün geçenden soň, olaryň kiçijik ýygnagynyň ýene bir agzasy bolan jenap Torrung Meýiň ýanyna gelip, özüni Hudaýyň Wetnama gaýdyp gitmäge çagyrýanyny duýandygyny aýtdy. Ýöne Wetnamda ýaşamak gaty agyr diýip, ol aýtdy. Men ol ýerde nädip ýaşaryn we Hudaýa gulluk ederin? Alada etme, Hudaý hemme zadyň aladasyny eder diýip, Meý oňa aýtdy. Meý gitmeklige taýýarlanyp ýörkä, ol Hudaýyň başga-da gapylar açyp, syýahatyň ownuk-uşaklarynyň aladasyny etýändigini gördi. 1994-nji ýyldy. Ol Gonkongda bäş ýyla golaý bolupdy. Ýygnak agzalary üç imanlyny ugratmak üçin ýygnanyşanlarynda, olaryň köpüsi soňky gezek olary galmaga yrjak boldular. Hong Meý bilen onuň ýoldaşlaryny gaçgaklaryň lageriniň çal demir derwezesine çenli ugratdy. Sen nädip beýle edip bilýäň? diýip, ol ýene sorady. Men kakama hat ýazdym-da, seniň däliräniň hakda aýtdym. Ol seniň gaýdyp barmagyňy islemeýä. Ol seniň azat bolmagyňy isleýä. Wýetnamda näçe kynçylyklara sezewar boljakdygyňy bilýäň. Ol ýerde mesihileri kabul etmeýäler. Mesihileri yzarlaýarlar, tussag edýärler, ýençýärler. Meý, entegem pikiriňi üýtgetmäge giç däl. Men karara geldim, diýip, Meý jogap berdi. Men seni şu ýere getirenime ynanyp bilemok, diýip, Hong gaharly aýtdy. Saňa soňky ýyllarda kim seretdi? Lagerde uruşlar bolan wagtynda seni kim gorady? Beýlekiler eliňden naharyňy aljak bolanlarynda, sende bir tabak tüwiniň bolmagynyň aladasyny kim etdi? Seniň deregiňe Truong gelen bolsa gowy bolardy. Ol meni we kakamyzy seniň edişiň ýaly edip masgara etmezdi. Truong bize hormat goýýar. Sen nädip beýle edip bilýäň? Meý doganyna gaýgyly seretdi. Men beýle edip bilemok. Sebäbi meni Hudaý çagyrdy. Sen azat bolmak, başga ýurda gitmek isleýäň. Ýöne sen syýasy azatlyk bilen puldan has gowy wajyp zadyňam bardygyna düşüneňokmy eýsem? Biziň maşgalamyza Isa hakda kim aýdar? Olara nädip azat bolmalydygyny we jennete nädip düşmelidigini kim gürrüň berer? Hudaý menden şeýle etmegi sorady, menem muny ederin. Meniň hiç haçanam sen ýaly baý bolmazlygym mümkin, ýöne men Hudaýyň etmegimi soran zadyny ederin. Hong, haçan hem bolsa bir wagt senem muňa düşünersiň diýip umyt edýän. Meýiň dogany, olar üçüsiniň özlerini aeroporda alyp gitjek kiçijik sary paýtuna münüşlerini synlap durdy. Hong Meýe elini bulamady. Beýleki mesihilerem derwezäniň gözeneklerinden seredip durdular. Olaryň gözlerinden ýaş akdy. Meý, maşyn ýerinden gozganan wagtynda, olardan haýsy hem bolsa birini haçan-da bolsa bir wagt görermikäm diýip pikir edip durşuna, her hili ýüzi ýadyna salmaklyga çalşyp seretdi. Gizlin iş. Uçar Wetnamda ýere gonandan soň, Meý aeroportdan öýüne özi barmalydy. Ol gyzgyn garşy alynma umyt baglapdy. Ýöne onuň gelenine gaty bir begenip durmadylar. Meýi gowy geljek bilen üpjün etmek üçin agyr zähmet çeken kakasy oňa asla üns bermedi. Kakasy onuň bilen gürleşmedi we asla görmeýän ýaly hereket etdi. Onuň ejesi Meýe gödeklik bilen gygyryp, onuň näme üçin maşgalasynyň ruhlaryny gaharlandyrýandygyny, onuň näme sebäpden atalaryna tagzym etmeýändigini sorady. Maşgalanyň beýle garşylyklaryna garamazdan, Meý olara gowy seretmäge çalyşýardy. Ol köp doga edýärdi we öz otagynda ýuwaşjadan mezmurlar aýdýardy. Meý öz şaýatlyklarynyň we göreldesiniň kömegi bilen Wýetnamdaky ilkinji diňleýjisini mesihilige getirdi. Onuň uýasy oňa öz imany barada soraglar berip başlady. Ol ahyrsoňy Mesihi öz Halasgäri hökmünde kabul etdi. Iki uýa tiz-tizden bile doga etdiler we Mukaddes Ýazgyny okadylar. Ýöne ene-atasy Meýe gün bermeýärdiler. Munuň üçin ol gaty gynanýardy. Men-ä siz meniň Wýetnama gaýdyp gelmegimi isleýänsiňiz diýip pikir etdim diýip, ol doga etdi. Muňa jogap hökmünde Meý Hudaýdan görkezme aldy. Meniň goýunlarymy ýygna, Wangdong obasyna git. Meý Wangdong obasynda hiç haçanam bolup görmändi. Ýöne ol ýerde Gonkonga gidende Mesihi kabul edip, Wýetnama gaýdyp gelen adamlaryň bardygyny eşidipdi. Meý ol ýere tarap ýola düşdi. Ol ýol boýy doga edip gitdi. Ol ýoldaşlary bilen mümkin boldugyça az gürleşmäge çalyşdy. Onda gitmäge rugsat berilýän dokument ýokdy. Şol sebäpli-de, özüniň mesihidigini bilse, polisiýanyň tussag ederinden gorkýardy. Ol Wangdongda başga mesihilere duş geldi. Olar duşuşyp başladylar. Özleriniň gizlin duşuşyklary hakda polisiýa bilmez ýaly, tokaýlara gitdiler. Meý, Rebbiň ýiten goýunlary gözleme çagyryşyna düşündi-de, uzakdaky etraplara gidip, wagyz edip başlady. Ol entegem ene-atasy bilen ýaşaýardy. Ýöne Wangdong obasyna yzygiderli gatnaýardy-da, ýygnanyşyk geçirýärdi. Tizara Wangdongda kiçiräk ýygnak döredi. Ýöne gelýänleriň sanynyň köpelmegi bilen ýygnak agzalaryna edilýän basyşlaram köpeldi. Meýiň kakasy onuň beýleki mesihiler bilen tokaýa gitýänini bilende, onuň üstüne öý işlerini köp ýükläp başlady. Şonuň üçin onda boş wagty az galýardy. Ol gyzynyň täze dine nähili tutanýerlilik bilen ýapyşýanyny görende, ol ahyrsoňy ýumşady. Kakasy oňa ýygnagyň ýygnanyşyklaryna yzygiderli gitmäge rugsat berdi. Ýöne doga etme ýygnaklaryna ýa-da aýratyn ýygnaklara beýleki mesihiler bilen gatnaşmaga entegem rugsat bermeýärdi. Meý gadagan edilen ýygnanyşyklara gitmegini we özüniň mesihilik işini etmegini dowam etdirdi. Şonuň üçin kakasy ony öýünden kowdy. Birnäçe günden soň kakasy oňa öýe gelmäge rugsat etdi. Ýöne köp wagt geçmänkä, ýene hemme zat gaýtalandy. Polisiýa Meýi ünsli yzarlap başlady. Meýiň mesihilik işi hakda bilip polisiýa Meýiň kakasyna azar berip başlady-da, oňa garşy iş başlamaga kömek etmeklige kakasyny yrjak boldy. Meý nirä gitýär diýip, olar hemişe soraýardylar. Ol kim bilen duşuşýar? Ol näme hakda gürrüň edýär? Siz näme üçin gyzyňyza özüni beýle alyp barmaklyga rugsat edýäňiz? Kem-kemden Meýiň kakasyna edilýän basyş güýçlendi. Indi polisiýa onuň öýüne gelmegini bes etdi. Indi Meýiň kakasyna polisiýa uçastogyna barmagy buýruk berdiler. Eger, siz gyzyňyzy ýygnap bilmeseňiz, onda biz ýygnarys. Öz howpsuzlygyny we Meýiň howpsuzlygyny alada edip, kakasy Meýe köp gezekler hiç ýere gitmezligi buýruk berdi. Sen gitmeli dälsiň. Olaryň meni näme etjeklerini, seni näme etjeklerini sen bilýärsiň diýip, kakasy oňa aýtdy. Başda Meý dostlary bilen duşuşmaga gidýändigini ýa-da nämedir bir zat etýändigini aýdýardy. Ol öz işini gitdigiçe batyrlyk bilen edýärdi we kakasyna-da batyrlyk bilen Men Hudaýyň işini etmäge gidýän diýýärdi. Meý özüne kakasynyň düşünýändigine we özüne garşy hereket edýändigine gaty gynanýardy. Onuň dogalary-da has göçgünli bolup başlady. Ýa Reb, men Seniň üçin hemme zady-da etjek. Men Seniň hatyraňa türme tussaglygyna-da taýýar. Eger Seniň erkiňde bolsa, onda men Sen üçin ölerinem. Ýöne, Senden soraýan, Rebbim, kakamyň meni yzarlamagyna ýol berme. Men muňa döz gelip bilmerin diýip, Meý doga etdi. Ýöne, yzarlanmalar bes edilmedi. Ýyllar geçdi. Meý hem Hudaýyň bu wagty özüne iş öwretmek üçin ulananyna düşündi. Eger Meý özüniň gowy görýän kakasy tarapyndan edilýän hüjümlere we basyşlara döz gelse, onda hiç hili yzarlamalar oňa özüni Hudaýyň çagyran işini etmäge päsgel bermeýär. Azatlykdan ýüz öwürmek. Ahyrsoňunda Meý Wetnamda işleýän amerikaly missionerler bilen duşuşdy. Olar Meýiň näderejede aýgytly işlemekçidigine düşünenlerinde, oňa Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna, Mukaddes Kitap mekdebine gitmekligi teklip etdiler. Bu ajaýyp mümkinçilikdi. Meý Günbatara gitme mümkinçiligine garaşyp, Gonkongdaky gaçgaklaryň lagerinde bäş ýylyny geçirdi. Indi bolsa ol Wetnama gaýdyp gelenden soň ony Amerika çagyrýarlar. Çykdajylarynyň hemmesini töleýärler. Meý bu teklip barada ene-atasyna gürrüň berende, kakasy guwanç bilen, Bu ajaýyp mümkinçilik. Seniň amerikaly ene-ataň Amerika gitmegiňi gurnamak isleýär. Ol ýerde sende azatlyk bolar. Sen bilim alarsyň. Bu ajaýyp täzelik. Sen gidäýmelisiň diýdi. Ýöne Meýiň arzuwy üýtgemändi. Ol ýewreýlere ýazylan hatyň on üçünji babynyň on ikinji-on bäşinji aýatlarynda, ýagny Hudaýyň Meýi Wetnama gitmeklige çagyran aýatlaryny ýene okady. Meýiň öz watanynyň düşelgesinden daşda bolanlara bolan yhlasly duýgusy üýtgemedi. Men Wetnamda işlemek isleýän diýip, ol ene-atasyna aýtdy. Hudaý meni bu ýerdäki, Wetnamdaky adamlaryň arasynda işlemeklige çagyrdy. Eýsem Hudaý şeýle etmek bilen saňa kömek edenokmy diýip, kakasy Meýden sorady. Sen däliräpsiň. Ýöne Meý Wetnamda galmagy makul bildi. Ol Birleşen Ştatlara gitmäniň deregine Saýgonda intensiw okuw kursuny gutardy. Oňa iş tejribesini nirede geçendiginiň we hoş habary nirede öwrenendiginiň tapawudy ýokdy. Onuň ýeke-täk islegi. Hudaýa gulluk etmekdi we watandaşlarynyň Hudaýa gelşini görmekdi. Missionerler oňa Saýgondaky çykdajysyny tölemekligi teklip etdiler, ýöne Meý mylakatlylyk bilen boýun towlady. Ol eger bu Hudaýyň planyna girýän bolsa, onda çykdaýjylary onuň tölejekdigini bilýärdi. Alty aýyň dowamynda Meý öýden çykman diýen ýaly, diňe ýurduň oba ýerlerine wagyz etmäge gidip, Günorta Wetnamda ýaşady. Eger Saýgonda ol daşary çyksa, onuň demirgazyk çalgyrtlygy bilinjekdi. Ol bolsa töwekgelçilik edip biljek däldi. Sebäbi özünden pasport görkezilmegini haýyş etmekleri mümkindi. Meýde bolsa Günorta Wetnamda bolmaga rugsatnamasy ýokdy. Şonuň üçin ol alty aýlap şäheriň köçelerine çykmazlyga çalyşdy. Käwagt bolsa ol ötüp geçýän maşynlara gussa bilen seredýärdi. Ol hiç bolmanda bir minutlyk çykyp, öz görýän durmuşynyň bir bölejigi bolmak isleýärdi. Ýöne ol öýde bolýardy. Günler uzyndy. Okuwam intensiw okuwdy. Hemme zadam gizlin bolmalydy. Her gün olar köp sagatlap doga edýärdiler. Mukaddes Ýazgyny öwrenýärdiler we ruhy çopan bolmagy öwrenýärdiler. Taýpalaryň arasynda wagyz etmäge dyrjaşmak. Okuw kursunyň içinde Wetnamdaky taýpalar hakda maglumat bardy. Meýi Wetnamdaky etniki taýdan az bolan taýpalaryň yza galaklygyna, erbetdiklerine, taýpanyň däplerini we yrymlaryny saklaýan haram adamlardygyna ynandyryp terbiýeläpdiler. Ýöne ol dürli taýpadan bolan adamlaryň arasynda işleýän mesihiler bilen duşuşanda, Hudaý onuň ýüreginde olaryň Mesihe gelşini görme islegini döretdi. Wýetnamda elliden gowrak etniki toparlar bar. Medeniýeti meňzeş etmek üçin olary mydama yzarlaýardylar. Döwlet taýpalaryň dillerinde bir zady çap etmegi gadagan edipdi. Diňe wýetnam dilinde çap etmäge rugsat berilýärdi. Dürli taýpalaryň adamlarynyň üstlerinden gülýärdiler. Azar berýärdiler. Olar mesihi bolmasalar-da, olary yzarlaýardylar. Ol adamlaryň ýanyna barmak üçin 16 adamdan ybarat bolan topar, ruhy çopan bolmak üçin okaýanlar, motosikllerde obalara ugradylar. Ol ýerler daglykdy, şonuň üçin barmaklyk gaty kyn bolýardy. Gurakçylyk wagtlarynda tozan şeýle gowy bolýardy welin, motosikliň iki metr öňündäki ýol görünmeýärdi. Ýagyşly wagtlarda bolsa, ýollar edil öl aýna kimin bolýardy. Polisiýanyň gözüne düşmez ýaly, topar ol ýere, esasan hem, gijelerine gidýärdi. Şonuň üçin pajygaly ýagdaýlar köp bolýardy. Bir gün Meýiň motosikli bir iti kakdy. Şonda ol we onuň ýoldaşy ruluň üsti bilen uçup gitdiler. Meý ýüzinligine ýykyldy. Ol näme bolanyna düşünýänçä, onuň ýüzi, eginleri, dyzlary we kellesi gana boýaldy. Hor, çypar it ölüdi. Ýara yzlary ýaş liderleriň arasynda tapawutlandyryjy alamatlar boldy. Şol sebäpdenem topar öz oljalary hakda gürrüň edip degişýärdiler. Olar infeksiýa düşmez ýaly, ýaralaryna duz sepýärdiler-de, başaryp bilişleri ýaly daňýardylar-da, syýahatlaryny dowam etdirýärdiler. Hemme zat gowy bolar diýip, beýleki aýal ýykylandan soň, Meýe ýaralaryny ýuwmaga we daňmaga kömek edip durşuny aýtdy. Ruhy çopanyň aýdan zady ýadyňdamy? Eger ýara yzlary bolmasa, onda sen Wetnamda mesihilik işini ýerine ýetirip bilmersiň. Indi bolsa, Meý, sen taýýar. Täze imana gelen adam. Alty aý okandan soň, Meý demirgazyga gaýdyp geldi. Ol ýygnaklar döredip, liderler okadyp, zähmet çekmegini dowam etdirdi. Onuň ene-atasy bolsa, ondan işini bes etdirmegini talap edip ýördüler. Ahyrsoňy, Meýiň kakasy gaharlanyp, bütin maşgalany, hatda daşky garyndaşlaryny-da ýygnady. Biz Meýi näme etmeli diýip, kakasy hemmelere bir-birden seredip, ýalbaryjy äheňde sorady. Ol kejirlik edip, şol daşary ýurt ynamyna ynanmagyny dowam etdirýär. Biz oňa pikirlerinden el çekmäge synanyşdyk. Atalarymyzyň ynamyna gaýtaryp getirjek bolduk. Ýöne biderek boldy. Bu rahatlyk bozujy bilen ylalaşýaňyzmy ýa-da ony maşgaladan kowýasmy? Meý kakasynyň sözlerini eşidende gaýgylandy-da, garyndaşlaryna özüniň bütin ömrüne tanan we gowy gören adamlaryna seretdi. Olar gürlediler, Meý bolsa olaryň soraglaryna jogap berende akyldarlyk bermegini sorap, Hudaýa dileg etdi. Sorag bolsa köpdi. Ol her kime sabyrlylyk, söýgi bilen soraglaryň hemmesine jogap berdi. Otagda ümsümlik höküm sürdi. Şonuň üçin hemmeler karar kabul etme wagtynyň gelenini bilýärdi. Meý ýene öňe çykyp, kakasynyň gözlerine seredip, özüniň soňky haýyşyny aýtmak üçin hemmeleriň öňünde durdy. Ol Hudaýdan özüne dogry sözleri aýtmagyny derrew sorady. Kaka, diýip, ol söze başlady, men Isadan el çekmeýän, ýöne men sendenem ýüz öwürmeýän. Sen meniň Hudaýymy kabul etmän bilersiň, Oňa garşy çykybam bilersiň, ýöne Ol barybir Hudaýlygyna galýar. Eger isleseň sen menden ýüz öwrüp bilersiň, ýöne men barybir seniň gyzyň bolmagyma galýaryn. Eger sen meni mundan artyk görmek islemeýän bolsaň, onda näme, ýöne seniň ýüregiňde men barybir gyzyňdyryn. Eger sen meni kowsaňam, menden ýüz öwürseňem, men senden ýüz öwürmerin. Sen mydama meniň kakam bolarsyň. Men seni hemişe-de gowy görerin. Meý maşgalasynyň özüni kabul edendigi üçin Hudaýa minnetdarlyk bildirdi we olaryňam Hudaýa gelmekleri üçin yhlas bilen doga etmegini dowam etdirdi. Meý bilen işleýän missionerleriň topary oňa okuwyny dowam etdirmegi teklip etmegi dowam etdiler. Ol birnäçe gezek gidip, Saýgondaky gizlin Mukaddes Kitap öwretýän mekdepde okady. Her gezegem otluda, motosiklde köp ýöremeli hem pyýada-da köp ýöremeli bolýardy. Meý her gezek gitmezinden öň, her gezek barlag nokadyna ýa-da polisiýa uçastogyna golaýlanda doga edýärdi. Onda Saýgona gitmäge döwlet tarapyndan berlen rugsatnama we hiç hili kanuny sebäp ýokdy. Ol otluda uzak wagtlap ýöredi. Bu bolsa oňa oýlanmaga we doga etmäge wagt berdi. Şonda ol kakasy barada köp pikir etdi. Ol kakasynyň halas bolmagy üçin diňe doga etmekden başga hiç zat edip bilmeýärdi. Şonuň üçin uly höwes bilen onuň üçin doga edýärdi. Bu gezek Meý gidende, oňa öýüne derrew gaýdyp gelmegini aýtdylar. Seniň kakaň syrkaw, ol keselhanada diýip aýtdylar. Diagnoz, islendik dilde-de gorkyny hem kalbyň agyrsyny aňlatýan diagnozdy. Döwnük. Meý derrew keselhana geldi-de, hemişe kakasyna seretdi. Ol zerur bolan zatlaryň hemmesini etdi. Mydama onuň üçin doga etdi we onuň bilen öz ynamy hakda gürrüň etdi. Ol özüniň düşekde ýatan kakasyna Mukaddes Kitaby sesli okap berip, onuň bilen wagtynyň aglaba bölegini geçirdi. Meýiň birnäçe dostlary kakasyny görmäge geldiler. Şonda onuň kakasy özüniň aladasyny olaryň nähili etýändiklerini gördi. Ol öz gyzynyň täsin dini üçin biynjalyk bolmasyny azaltdy-da, öz janynyň aladasyny gitdigiçe köp etdi. Meýe okamaga kömek eden ruhy çopan onuň kakasyny görmäge gelende, onuň otagynda uzak wagtlap oturdy-da, köp gürrüň etdi. Beýleki mesihiler bolsa bir wagtda koridorda doga edip durdular. Ruhy çopan otagdan çykanda, Meýiň kakasy täze imana gelen adam bolupdy. Kakasy derrew gyzyny, özüniň bilen ilkinji hakyky mesihisini ýanyna çagyrdy. Olar berk gujaklaşdylar. Soň kakasy Meýe ýerdäki galan ömrüniň dowamynda mesihi bolma kararyna gelendigini aýtdy. Indi men döwletiň ýygnagy näme üçin yzarlaýandygyny bilýän. Ozal men muňa düşünmeýärdim. Men hatda öz gyzymy yzarlamaklary üçin olara özüm ulanmagy-da kömek etdim, diýip, kakasy Meý aýtdy. Kakasy muňa juda ökündi. Meý kakasyny gujaklap, yzarlanmalaryň Rebbiň planynyň bir bölegidigini, imany synama we berkitme usulydygyny aýtdy. Ýiten goýunlaryň aladasyny etmäge töwekgelçilik etmek. Meý kakasynyň ölüminden soň hasrat çekdi. Onuň ýasyny tutdy. Ýöne haçan hem bolsa bir wagt ony jennetde görjekdigine begendi. Ol özüniň mesihilik işine täze güýç bilen gaýdyp geldi. 1996 ýylda onuň bilen işleşýän missionerleriň topary mesihi liderler üçin üç günlük seminar gurnady. Meý duşuşyga taýýarlanyp ýörkä, doga edende, Reb, Meýi Wýetnama gaýdyp gelmäge çagyranda edişi ýaly edip, onuň bilen düýşünde gürleşdi. Düýşünde Meý gür tokaýyň içinde durdy. Men nirede diýip soraýar. Bu taýpanyň territoriýasy. Meniň bu ýerde seniň üçin işim köp. Men haçan gitmeli diýip, Meý soraýar. Şol işi etmek üçin meniň bilen ýene kimdir biri gidip bilermi? Hudaý, Men seniň bilen bir erkek kişini, esgeri ibererin diýip, söz bermek bilen onuň soragyna jogap berdi. Soň Meýiň göz öňünde reňkli geýimdäki köp adamlar peýda bolup, gaýyp bolup gitdiler. Olaryň her biri Meýiň hoş habary wagyz etmeli bolan dürli taýpalaryny aňlatýardy. Bu düýşden we şondan soňky okuwdan soň. Meý dürli taýpalar bilen işleşip başlady. Ol öz motosiklinde Wýetnama aýlanyp, gizlin wagyz etdi we gutulyş hakdaky habary ýaýratdy. Köp ýerlerde polisiýa barlag nokatlaryny goýuşdyrdy. Polisiýanyň syýahatçylary saklap, dokumentlerini barlaýan ýerlerinde ýönekeý bambuk taýagy ýolda keserip durdy. Eger bir kemçilik bolsa, polisiýa adamlary tussag etýärdi ýa-da para alýardy. Meý rugsatnamasy bolmasa-da, bikanun girizilen mukaddes kitaplary gizläp, barlag nokatlaryna geçdi, gür tokaýlardan pyýada ýöredi. Meý özüniň mesihilik işi hakda döwletiň bilýändigini we öz adynyň gözlenýänleriň sanawyndadygyny bilýärdi. Töwekgelçilik gaty uludy. Barlag nokatlaryndan gizlin geçenleri atybam bilýärdiler. Käwagt Meý polisiýanyň eline düşýärdi. Şonda olar ony gijesi bilen uçastokda saklaýardylar. Käwagt hem elinde bar bolan mukaddes kitaplaryň hemmesini alýardylar. Kähalatlarda bolsa Hudaý mukaddes kitaplary olaryň gözlerinden gudrat bilen gizleýärdi. Meý öz sumkasyny her gezek olar gaýtaryp berende, içindäki gymmatly goşuň ellenilmän galanyny görende begenýärdi. Ýaş hoş habarçy gyz taýpalaryň arasyndaky ýygnaklaryň tiz ösüşini görende begenýärdi. Meý ol adamlaryň yzarlanmalaryň öňünde şeýle batyr durýandyklaryna şatlanýardy. Taýpalar tertipsizlik bilen pytrap ýören goýunlar ýalydy. Olary Rebden başga hiç kimem goramaýar. Meý taýpa agzalarynyň yzarlanmalar baradaky gürrüňlerini diňläp, olara göwünlik bermäge çalyşdy. Bir gojany asyp goýupdyrlar-da, ony ýüp üzülip düşýänçä urupdyrlar. Ol gana boýalyp, ýere ýykylypdyr. Polisiýa Humong obasynyň mesihilerini bir etrapdan başga etraba göçmäge mejbur edipdirler. Şeýle etmek bilen polisiýa olary öz taýpasyndan aýra saklamaga çalyşypdy. Käwagt mesihiler hemme zatlaryny taşlap, polisiýadan gaçyp tokaýa gitmeli bolupdylar. Bir obada Meý bilen beýleki mesihileri erbet keselden ejir çekýän taýpa agzalarynyň biriniň öýüne çagyrdylar. Meý içeri girende, porsysdan ýaňa tas ýüregi bulanypdy. Maşgala Meýden lukmanmydygyny, özi bilen nähilidir bir derman getiren getirmänini sorady. Biz lukman däl, bizde dermanam ýok, ýöne biz dünýädäki iň güýçli lukmany, sizi bejerip biljek birini tanaýas diýip, Meý olara jogap berdi. Bir aý geçenden soň, olar ýene şol oba gelenlerinde, syrkaw erkek kişi sagalypdy diýen ýalydy. Indiki aýda ol özüni doly sagdyn duýdy. Ol Meý bilen gürleşmek isledi. Men siziň meniň bilen gitmegiňizi isleýän. Men sizi öz halkymyň ýanyna alyp barjak. Ýöne ol bu ýerden uzakda, tokaýyň içinde. Bu kyn hem uzak ýol bolar. Size 30 günläp ýöremek gerek bolar diýip, ol aýtdy. Meý doga edip, bu adamyň teklibi hakda doga edende Hudaýyň onuň islegini goldaýandygyny duýdy. Meý ol adam bilen onuň Demirgazyk Wetnamyň uzakdaky böleginde ýerleşen doglan obasyna gitmäge razy boldy. Ol ýerdäki ýaşaýjylar juda garypdylar. Olaryň hersiniň ýekeje eşikleri bardy. Olar ony tutuş bir ýyllap geýýärdiler. Mesihileriň käbirlerini durmuşyň juda pesligi we obadaky porsy haýran etdi. Ýaşaýjylaryň özlerine ynamsyzlyk bilen garamagy beýleki adamlary özlerinden daşlaşdyrýardy. Ýöne bu obada ulalan adam Meýi tanyşdyranyndan soň, ony şatlyk bilen kabul etdiler. Tizara ol ýerde ýygnak döredildi-de, ol ösüp başlady. Şol erkek adam özlerine Mesihe getireni üçin Meýe köp gezekler minnetdarlyk bildirdi. Olar bizde Mesihi görenlerinde, olar ony aňsatlyk bilen kabul edýärler diýip, ep-esli wagtdan soň Meý gürrüň berdi. Meýe Hmong taýpasynyň adamlary has-da ýarady. Şol sebäbe görä-de, ol olaryň ýanyna tutuş bir aýlyk gitmek üçin goşmaça saparlary planlaşdyryp başlady. Saparlar gaty agyrdy. Ilki bilen uzak gijeläp otluda ýöremeli, soň hem hyryn-dykyn porsy awtobusda uzak gün ýöremeli, soň ertesi gün ýene ýarym günläp awtobusda ýöremeli, ýoluň galan bölegini bolsa pyýada geçmeli. Dagdaky ýodalar öwrüm-öwrümdi, şonuň üçin ýagyş möwsüminde juda howply bolýardy. Ýekeje ädimiňi nädogry basaýsaň, ho-ol aşakdaky derýa ýykylýarsyň. Käwagt Meý her bir metr kynlyk bilen geçip, daga emedekläp dyrmaşmaly bolýardy. Polisiýa. Ol uzak obalardaky mesihilere ýygnaşmaga päsgel bermekden boýun towlaýardy. Sebäbi ýollar örän howpludy. Mesihileriň baran obalarynyň birinde poliseýler 50 sany mesihi maşgalany ýenjip, özlerinem ýurduň başga bir etrabyna göçmeklige mejbur edipdi. Meý Humong taýpasynyň adamlaryna hoş habary wagyz etdi. Şonda ol Hudaýyň üýtgediji güýjüne gaýta-gaýta göz ýetirdi. Mesihiligi kabul etmezlerinden öň, ýaşaýjylaryň köpüsi arakhordylar, beýlekiler bolsa haýwanlaryň ganyny içýän birgeňsi däpleri ýerine ýetirýärdiler. Mesihiligi kabul edenlerinden soň, olar şol däplerden el çekdiler we öz imany ugrundaky yzarlanmalara çydam etmäge taýýar boldular. Olar Mesihiň tizara gaýdyp geljegine ynanýardylar, şonuň üçinem onuň gaýdyp gelerine taýýar bolmak islediler. Meý olaryň köpräk bilime islegleriniň bardygyna düşündi-de, Humong taýpasynyň mesihilerine lider bolmaklygy öwredip başlady. Olaryň köpüsi okuw geçirilýän ýere barmak üçin iki günläp pyýada ýol ýöremeli bolýardylar. Birnäçe obalarda Mukaddes Kitap ýokdy, beýleki obalarda bolsa, eger 40-45 maşgalada bir Mukaddes Kitap bolsa, daýhanlar muňa begenýärdiler. Birnäçe maşgalalar Hanoýa gidip, hiç bolmanda, ýekeje Mukaddes Kitap satyn almak üçin bar zatlaryny satýardylar. Ýöne olar ol ýerde-de humong dilindäki Mukaddes Kitaby tapyp bilmediler. Meý her gezekki sapagynda olaryň öz dilinde missiýadaky dostlarynyň çap eden Mukaddes Kitaplaryny köp getirýärdi. Humong taýpasynyň mesihileri ellerinde birinji gezek Hudaýyň Sözüni tutanlarynda, minnetdarlyk gözýaşlaryny we şatlyk agylaryny görende, Meý begenýärdi. Uzak syýahatlar Meýi tapdan düşürdi. Onuň edil Gonkonga gidende, gaýygyň içinde başynyň aýlanyşy ýaly, ýolda entegem başy aýlanýardy. Ol käwagt ýürek bulanmasy bilen göreşende, näme üçin Hudaýyň özüni ýürek bulanmasyndan saplamaýandygy, ýöne syýahat edip, wagyz etmäge çagyrandygy hakda pikirlenýärdi. Otly doly hajathana golaý oturmaga çalyşýardy, sebäbi özüniň erbet boljagyny duýýardy. Ol köp sagatlap motosiklde hapa ýollardan gitmeli we mukaddes kitaply haltalary deňagramlykda saklamaga jan etmeli bolýardy. Ol köp kilometrleri pyýada geçýärdi, özem mydama mukaddes kitap göterip ýöreýärdi. Ol özüniň Ol özüni polisiýa tutup tussag edäýen wagtynda tapyp bilmez ýaly tanyş mesihileriň atlaryny öz geýiminiň tikinleriniň arasyna salýardy. Başga azatlyk. Meýiň saparlary köplenç asudalykda geçýärdi. Ýöne polisiýa ony tanaýardy. Ony birnäçe gezek tussag etdiler-de, adatça, birnäçe sagatdan başlap, on bäş güne çenli türmede saklaýardylar. Her gezek onuň getirýän mukaddes kitaplaryny elinden alyp, mesihileri Hudaýyň Sözünden mahrum edýärdiler. Ol Gonkongdaky lagerde gaýtjak bolanda, doganynyň aýdan sözlerini ýygy-ýygydan ýadyna salýardy. Şol wagt Hong özüniň näderejede mamladygyny asla bilmedi. Ol gaýdyp gelenden soň näçe hasratlar çekdi, näçe kynçylyklary başdan geçirdi. Siz gizlin wagyz edýärsiňiz diýip, oňa polisiýada aýtdylar. Wýetnam konstitusiýasy dini garaýyşlara azatlygy kepil geçýär. Ýöne dine döwlet tarapyndan bellenilen ýerlerde we döwlet tarapyndan bellenilen wagtda, bir gezek polisiýada oňa özüniň bikanun wagyz edýändigine gol çekdirdiler. Bu dokument hakyky däl diýip, Meý ýekeje agyz hem söz aýtman, sahypanyň aşagyna ýazdy. Polisiýa ofiseri geldi. Ol mesihi gyzy tabyn edendirin, şonuň üçin hem ol dokumentlere gol çekdi diýip pikir etdi. Ol Meýiň ýazan zadyny okanda, kagyzy ownuk böleklere bölüp taşlady. Siz biz samsykdyr öýdýärsiňizmi diýip, ol gygyrdy. Nobatdaky tussag etmeden soň, poliseýler ony özüniň Mukaddes Ýazgyny we bikanun edebiýaty bikanun çap etýändigini boýun alma kagyzyna gol çekmäge mejbur etjek boldular. Maňa bu hukugy Hudaý berýär diýip, Meý olara aýtdy. Siz maňa gadagan edip bilmersiňiz. Wýetnamda bizde dini wagyz etme azatlygy bar. Şonuň üçin men ynanýan zadyma, islendik dine ynanyp bilýän. Men elim mukaddes kitaply gidenimde, bu meniň ynamym bolar. Men ol adamlar, seminardaky mesihi liderler bilen gürrüň edenimde, olar eýýäm imanly adamlar. Bu eýýäm dini wagyz etmeklik bolmaýa. Biz diňe bilelikde ynanýas. Azatlyk bar diýip, oňa polisiýada aýtdylar. Ýöne biz Wetnamda azatlygy gutuda saklaýas. Kimiň azatdygyny, kimiň azat däldigini biz çözýäs. Polisiýada Meýden öz işini suratlandyrmagyny we mundan beýläk wagyz etmejekdigini söz berip, oňa gol çekmegini soradylar. Meý özüniň meşgullanýan zady barada hasabat ýazmaga razy boldy. Ol özüniň önüp-ösüşini, atalaryna tagzym edişini, Gonkongdaky gaçgaklaryň lagerinde Hudaýy tanaýşyny we Wetnama gaýdyp gelşini we öz durmuşyny Hudaýyň özgerdişini suratlandyrdy. Ol özüniň boýun almasyny ýazdy. Söz bermäni ýazmaly wagt gelende, ol ony ýazmagyň deregine, Mukaddes Kitap bu döwletiň çäkli mukdarda çap etmäge we ýaýratmaga rugsat berýän kitabydyr. Mukaddes Kitapda biziň Hudaýa tagzym etmelidigimiz, Mukaddes Kitaby öýde okamalydygymyz we Hoş Habary paýlaşmalydygymyz aýdylýar. Men Mukaddes Kitabyň aýdýan zadyny edýän diýip ýazdy. Poliseýler onuň boýun almasyny okadylar-da, ony boşatmak kararyna geldiler. Her gezek Meý nirädir bir ýere wagyz etmäge ugrajak bolanda, sapara taýýarlyk görýärkä, köp sagatlap doga edýärdi. Bir gün ertir ir bilen ol öňde duran sapar üçin doga edip otyrka, özünde kynçylyklaryň boljagyny duýdy. Soň ol öz işdeşlerine öz duýgusy hakda gürrüň berýär. Ýöne oňa hemme zatda, türmede bolsa-da, azatlykda bolsa-da, Hudaýyň erkiniň bardygyny aýdýar. Meý öz duýgulary hakda gürrüň berende, onuň bilen bile gitmeli bolan işdeşi aglady. Reb bu barada bilýär diýip, Meý oňa göwünlik berdi. Ol muňa seniň şu gezek meniň bilen gitmegiň we biziň biri-birimizi goldamagymyz üçin ýol berdi. Biynjalyk bolma. Men duşuşyk gurnadym. Sen hiç zat üçin jogap bermeli bolmarsyň. Men günäni öz üstüme alaryn. Olar iki aýal, missioner erkek kişi we sürüji maşynda ugradylar. Rebbiň Meýe duýduryşy ýaly, olarda kynçylyklar peýda bolup başlady. Olary polisiýa tussag etdi. Uçastokda iki aýaly bir otaga, iki erkegi hem beýleki bir otaga salyp gulpladylar. Aýallaryň otagynyň bir burçunda, poluň üstünde hapa deşik hajathana bardy. Diwarlarda, polda, otagyň hemme ýerinde siňekleriň buludy otyrdy. Mukaddes kitaplaryň we beýleki kitaplaryň hemmesi olaryň ellerinden alyndy. Dynç günlerinden soň Meýi Landaky türmä alyp gitdiler. Ol kamera giren wagtynda ol ýerde eýýäm birnäçe sany hytaýly aýal bardy. Olar Hytaýdan gaçyp Malaýziýa geçjek bolanlarynda olary wetnam polisiýasy tutýar. Aýallar iňlis dilinde geplemegi tejribede öwrenmek isleýärler. Şonuň üçin Meý başardygyça olar bilen gürleşdi. Aýallaryň toparyna günortan bir jam tüwi berýärdiler. Olaryň her haýsysy öz çemçesi bilen tabakdan nahar iýýärdiler. Meý bilen onuň jorasy wagtlarynyň köp bölegini doga etmek bilen geçirýärdiler. Olar özleri bilen kamerada oturan aýallar üçinem doga etdiler. Her gün ertir sagat sekizde garawul Meýi sorag etmäge alyp gitýärdi. Ony üç sagatlap sorag edýärdiler. Ony syýasy tussag hasaplaýardylar-da, örän jikme-jik sorag edýärdiler. Siz näme üçin döwleti ýigrenýäňiz diýip, bir ofiser sorady. Mende öz döwletimize bolan ýigrenç ýok diýip, Meý asudalygyna galmaga çalşyp, birsyhly ses bilen jogap berdi. Men Mesihiň yzyna düşýän. Ol bolsa bize hökümete hormat goýmalydygyny aýdýar. Men olar üçin doga edýän. Siz olar üçin doga edýärsiňiz? diýip, ofiser ýaňsyly sorady. Bu mukaddes kitaplary nireden aldyňyz? Siz daşary ýurtly içalylar bilen duşuşdyňyz, şeýle dälmi? Hakykaty aýdyň. Men mukaddes kitaplary Hanoýdan we Ho-Şi-Min Saýgon şäherinden aldym. Men hiç hili daşary ýurtly içalyny tanamok diýip, Meý jogap berdi. Siz diňe bir olary tanamak bilen çäklenmän, eýsem olar üçin işleýärsiňizem. Diýip, ofiser sesini gataldyp aýtdy. Siz öz ýurduňyzyň garşysyna gidip, daşary ýurtlular üçin işleýäňiz. Siziň başlygyňyz kim? Siziň bile işleýän beýleki mesihileriňiz we liderleriňiz kimler? Meý başgalaryň atlaryny aýtmakdan boýun towlady. Eger siz olar hakda bilmek isleýän bolsaňyz, onda olaryň özlerinden soraň diýip, Meý jogap berdi. Olaryň öz eşikleriniň tikinlerinde tikilen familiýalary görmedikleri üçin Meý Rebbe içinden minnetdarlyk bildirdi. Sorag etme arakesmä çenli dowam etdi. Şondan soň olar Meýe kamera gitmäge rugsat berdiler. Günortanlykdan soň ony ýene soraga çagyryp, ýene üç sagatlap sorag etdiler. Olaryň käbirleri oňa gygyrdylar, stoly ýumrukladylar, beýlekileri bolsa ýuwaşjadan mesihileriň ýygnanyşyklary hakda eýýäm hemme zady bilýändiklerini, şonuň üçin gowusy hakykaty özüniň aýtmalydygyna ynandyrjak bolup rahat gürlediler. Onunjy gün oňa zatlaryny ýygnamalydygyny, ony başga kamera geçirýändiklerini aýtdylar. Munuň deregine onuň özüniň azatlyga çykýandygy baradaky dokumente gol çekmeli ýeri bolan otaga alyp bardylar. Ol soňky gezek haçan şeýle dokumente gol çekenini ýadyna saldy. Meýi azatlyga çykýandygy baradaky dokument üçin surata düşürenlerinde ol Gonkongdan köp wagt mundan ozal gaýdan ýaly bolup göründi. Meý ýylgyrdy, ol hiç hili jenaýat etmändi. Türmede bolan wagty bolsa, diňe onuň ýanynda Hudaýyň bardygyny we Onuň maksadynyň düşelgeden daşarda bolanlara wagyz etmek bolup durýandygyny tassyklady. Men azat, hakykatdanam azat diýip ol türme diwarlarynyň içinden çykyp barşyna pikir etdi. Meý öz kakasy we Günbatara gidip, azatlygyň almagyň gerekdigi hakda pikir etdi. Ýöne men başga azatlygy tapdym. Öz kakamyň umyt baglan azatlygyny däl-de, has uly azatlygy tapdym. Epilog. Hoş habaryň üstünlikli wagyz edilýändigine garamazdan, Meý dostlukly gatnaşyklary saklamaga-da çalyşýardy. Ol Hudaýa özi bilen durmuşda bile gitjek esgeri wada berendigini ýatlatdy. Beýleki mesihiler oňa Hudaýyň şol esgeri açmagyny sorap, Meý bilen bile doga etdiler. Hudaý şeýle hem etdi. Nam mesihidi we öňki kommunistik poliseýdi. Hudaý onuň ýüregine Meýe bolan söýgi bilen täsir etdi. Ýöne ol köp aýlaryň dowamynda Meýe bu barada hiç zat aýtmady. Nam diňe munuň üçin amatly wagt bolanda, özüniň Meýe bolan duýgularyny açmak üçin doga etdi. Tizara Hudaý olaryň biri-biri üçin ýaradylandygy Meýe we ýygnak liderlerine mälim bolar ýaly etdi. Olar durmuş gurdular-da, özleriniň gullugyny dowam etdirip, hoş habary wagyz etmek we mesihi liderlerini okatmak üçin bile oba ýerlerine syýahat etdiler. Namyň kakasy kommunistik döwletde ýokary wezipäni eýeleýärdi. Şonuň üçin oglunyň saýlawyna, elbetde, begenmedi. Ilki ol Meý bilen gürleşmekden, hatda onuň bilen bir otagda bolmakdan hem boýun gaçyrdy. Meý bilen adamsy mesihileri çagyranlarynda, gaýynatasy öýüň öňünde durup, myhmanlary kowýardy. Ahyrsoňy Meý bilen Nam imandaky ýoldaşlary bilen duşuşanlarynda, Namyň kakasy görmez ýaly, özleriniň öýüniň daşyna diwar gurmaly boldular. Tokaýda edilen saparynyň birinde Meýiň göwresindäki çagasy düşdi. Lukmanlar oňa birinji çaga düşmeden soň, onuň hiç haçanam çagany doly göterip bilmejekdigini aýtdylar. Ýöne ýaş çatynjalar tutanýerlilik bilen Hudaýdan özlerine çaga bermekligi soradylar. Meý göwreli boldy. Ýöne onuň göwreliligi gaty agyr boldy. Lukmanlar oňa abort etdirmegi maslahat berdiler. Emma Meý muňa razy bolmady. Dogurmaly wagt gelende Meýiň burgusy başlandy. Ýöne yzy bolmady. Lukmanlar Nama kimiň diri galmalydygyny, aýalyny ýa çagasyny saýlamagyň gerekdigini aýtdylar. Lukmanlar olaryň ikisiniňem ýaşap biljekleri hakda pikir etmediler. Meý bilen Nam doga edip, Hudaýdan özleriniň çagasyna rehim etmegini soradylar. Hudaý olaryň ikisinem halas etdi. Meý sagdyn gyzjagaz dünýä indirdi-de, tizara sagaldy. Çaga doglandan soň, Meý Wýetnamyň uzak ýerlerine gidip, işläp bilmeýär. Ýöne ol öýüniň golaýyndaky ýerli ýygnaklarda işjeň işleýär we oba ýerlerinden şähere gelýän mesihi liderlerini okadýar. Nam tokaýdaky uzak obalara hiç bolmanda hepdede bir gezek gidip gelmegini dowam etdirýär. Hudaý Meýe ýetimlere we öýsüz çagalara kömek etmek islegini berdi. Ol bu işine başlady hem-de öz gyzynyň özi bilen işläp, düşelgeden daşardaky çagalara dünýäni söýýän, erbetligi ýok etýän we bizi azat edip biljek ýeke-täk Hudaý bolup durýan Hudaý hakda gürrüň berjek gününi görer. Çaga türmede, ýüregi bolsa azatlykda. Butan, birinji mart, 1993-nji ýyl. Hut şol aýratyn sowuk bolan gyş gijesi, gije-agşam polisiýa ýene-de imanlylar toparynyň daşyny gurşap, olary etrap häkimliginiň jaýyna alyp geldi. On üç ýaşly Purnima sandyraýardy. Ony we beýlekileri sorag etme dowam edende, howluda durmaga mejbur etdiler. Ofiserler olara hemişe şol bir berýän soraglaryny berdiler, Sen näme üçin mesihi bolmak isleýäň? Siz goldawy nireden alýarsyňyz? Bu buddist ýurdy. Siz bolsa başga dini kabul edip, bizi abraýdan düşürdiňiz. Siz näme üçin öz halkyňyzy özüňize garşy çykmaga mejbur etmek isleýäňiz? Şol uzaga çeken sowuk gijede olar 35 mesihini sorag etdiler. Ofiserler 20 dagy bardy. Özlerem äpet görnüşli erkekler bolup, juda gorkunçdylar. Topardaky käbir adamlar agladylar, beýlekileri goranmaga synanyşdylar. On üç ýaşly Purnima öz üstüne abanyp duran erkekleriň öňünde jogap bermäge batyrgaýlygyň ýetmegi üçin doga edip durdy. Purta obasynda Roždestwo bellemäge size kim rugsat etdi? Bu ýer Butan. Butanda Roždestwo bellemäge rugsat berilmeýär. Bu siziň soňky mümkinçiligiňiz. Ýa-da buddizme dolanarsyňyz, ýa-da Butandan gidiň. Indi ofiser göni Purnima ýüzlendi. Sen düşünýäňmi? Saňa bu ýerde galyp, başga dini wagyz etmäge rugsat edilmeýär. Sen nämäni saýlaýaň? Purnima ofiseriň çyny bilen aýdýandygyna ýekeje minudam şübhelenmändi. Mesihileri mesihilikden ýüz öwürmäge mejbur etmek ýa-da olary dönükler hökmünde köpçüligiň öňünde masgara etmeklik we ýurtdan kowmaklyk olaryň işinde abraý bolýardy. Purnimany eýýäm öýünden hem obasyndan kowupdylar. Ol nirä gitjegini bilmeýärdi. Ýöne, özüniň näme etmelidigini bilýärdi. Men Mesihden ýüz öwürjek däl. Men ýurdumdanam gitmek islämok. Mesihem terk etjek däl. Ol sizi we meni halas edip biljek ýeke-täk kişidir. Purnima gahardan ýaňa gyzaran ofiser bilen gödegräk gürleşende, özüniň sandyraýandygyny duýdy, ýöne ýüreginde belli karara geldi. Edil şol pursatda hem ol ykbalynyň çözülendigini bildi. Butandan çykmak üçin oňa we beýlekilere bäş gün möhlet berildi. Olara Nepala gitmelidiklerini aýtdylar. Bäş gün. Purnimanyň özüniň mydama ýaşan durmuşyndan bäş güni galypdy. Olaryň etrabynda ofiserleriň haýbaty şeýle bir ýaýrady welin, onuň aýal dogany bilen adamsy özleriniň janynyň aladasyny edip gelipdiler. Mesihileri resmi taýdan dönük hökmünde atlandyranlarynda, obanyň birnäçe ýaşaýjylary muňa olaryň üstüne hüjüm etmäge berlen göni rugsat hökmünde düşündiler. Purnima Gitmezinden öň ejesi bilen görüşmeklik zerurdy. Ene-atasy ony öýünden kowaly bäri bir ýyldan gowrak wagt geçipdi. Indi ol gizlin gaýdyp barmak isleýär. Özüniň tizara gitmelidigi baradaky myş-myşlaryň olara eýýäm baryp ýetendigine ynamly bolan Purnima ene-atasynyň özleriniň kiçijik gyzy bilen soňky gezek görüşmegi islemekleri üçin ol uzak wagtlap doga etdi. Purnima ýüzüni garaňka tutup, öz önüp-ösen, on iki ýaşyndaka kowlan öýüne baryp ýetdi. Gudrat bilen şypa alyş. Purnima Günorta Butanda ýaşyl depeleriň arasynda ýerleşýän kiçijik buddist obasynda önüp-ösdi. Onuň kakasy ýerli tebip bolany üçin, däp-dessurlary ýygy-ýygydan geçirýärdi we özleriniň obasynyň üstüne howp salýan erbet ruhlary kowmak üçin mallary gurbanlyk berýärdi. Ýerli standartlara görä, olaryň sekiz adamdan ybarat bolan maşgalasy baýam däldi, garybam. Ýöne olaryň ullakan öýi bardy. Özlerem agzybir ýaşaýardylar. Purnimanyň aýal dogany Maýýa öýlenen Siwal hem olar bilen bile ýaşaýardy. Eger syrkaw Maýýa gudrat bilen sagalmadyk bolsa, onda belki Purnima-da obadaky islendik çaga ýaly bolup ýetişerdi. Purnima Üç ýylyň dowamynda kakasynyň öz sypasynyň üstünde jüýjeleri gaýta-gaýta gurban getirişini, öz ýasan depregine urup, ruhlary çagyryp, olardan gyzyny sagaltmaklaryny soraýşyny synlady. Mundan soň Purnima Maýýanyň gowulaşmagyna umyt edip, onuň krowatynyň ýanynda oturýardy. Emma Maýýa gowulaşmaýardy. Ol kä gowulaşýardy, käte erbetleşýärdi. Ýöne garyndaky hem kelledäki tükeniksiz agyrylar ony tiz-tizden düşekde ýatmaga mejbur edýärdi. Doganynyň ejir çekişini görende, Purnima ejesinden, Näme üçin ruhlar beýle gaharlanýarlar? Näme üçin berlen gurbanlar kömek etmeýär? diýip soraýardy. Emma jogap ýokdy. Indi ýyllar boýy ezýet çekenden soň, Maýa sagalypdy. Ýöne agyrylary bardy. Kellesindäki sesler welin aýrylypdy. Purnimanyň ejesi bilen kakasy özleriniň gyzynyň gowulaşmagyna begendiler. Ýöne Maýýanyň özüni Isanyň sagaldanyny aýtmagy welin, olara ýaramady. Sen nädip beýle zat aýdyp bilýäň? Sen nädip öz maşgalaňy hem toparymyzy beýle biabraý edip bilýäň? diýip, kakasy oňa aýtdy. Biz buddistler, şonuň üçin hem şol ýat hudaý hakda hiç zadam eşitmek islämok. Sen düşünýäňmi? Ýekeje sözem eşitmek islämok. Kakasy gazap don geýipdi. Hemmesinden-de beteri, Ol, Oba adamlary biläýseler onda olaryň diýäýjek zatlaryndan gorkýardy. Ol öz janyndan gorkýardy. Ýöne Maýa bilen Siwal özleriniň täze imanyndan ýüz öwrüp bilmediler. Siwalyň dostlarynyň biri Maýanyň syrkawdygyny bilende, özüniň mesihidigini boýun alýar-da, oňa Mukaddes Kitap berýär. Ol, Şeýle hem, Isanyň Maýa şypa berendigine ynanýandygyny aýdýar. Isa oňa şypa-da berdi. Mundan soň olaryň imany berkedi-de, olar bilelikde Mukaddes Kitaby okadylar. Eger siz özüňiziň mesihidigiňizi aýdyp, bir diýeniňizi tutup durjak bolsaňyz, onda bu ýerde mundan beýläk galyp bilmersiňiz, diýip, Purnimanyň kakasy şol soňky agşam Siwal bilen Maýa aýdypdy. Obadaşlarymyz muňa hiç wagt ýol bermezler. Olar bizi-de kowarlar. Siziň täze diniňiz bizi masgara eder-de, bütin maşgalanyň başyna bela indirer. Purnima aýal dogany bilen adamsyny öýden kowanlaryny görende, hasrat dagyny çekdi. Emma ol on üç ýaşly bolsa-da, öz kakasynyň hakykaty gürleýändigini gaty gowy bilýärdi. Ol oba ýaşaýjylarynyň bu täze dini hiç haçanam kabul etmejekdiklerini bilýärdi. Şeýle-de bolsa, ol Maýanyň saglygynyň gowulaşmagyna we özüniň bilýän ýeke-täk öýünden gitmekçi bolup, barja sadaja zatlaryny ýygnan wagtynda, ýüzündäki täze, nurly keşbe haýran galman bilmedi. Maýanyň eýýäm alty aýlyk göwrelidigini bilende, bu Purnima has-da agyr degdi. Olar gidenden soň, öýdäkileriň hemmesi edil birini jaýlan ýaly duýdular. Purnimanyň ejesi depressiýa düşdi. Kakasy bolsa öz maşgalasynda nämäniň bolandygyna asla akyl ýetirip bilmedi. Purnima ejesi bilen Maýa hakda gürleşmek isledi. Ýöne hatda onuň adyny-da tutmak hemmelere gadagan edildi. Olaryň ýerleşen ýerine Goňşy obadan birnäçe mil aralykdaky bambuk kepbesine barmaga hiç kime rugsat bermediler. Ýöne Maýýanyň oglunyň bolandygyny bilende, Purnima aýralyga mundan artyk çydam edip bilmedi. Purnima öz aýal doganynyň sagdyn çaga doganyna haýran galdy. Ol onuň gudrat bilen sagalandygy hakda entegem pikirlenmegi dowam edýärdi. Purnima çaganyň nähilidigini göz öňüne getirdi. Onuň kellesi mydama çynlakaý soraglardan doly. Haýsy Hudaý şypa beribem, muzduna hiç zat soramaýarka, öz maşgalasyna we jemgyýetine garşy gitmäge, hatda öýünden kowulmaklyga çenli baryp ýetmeklige batyrgaýlyk beren täze dininden Maýýa bilen Siwal näme tapdylarka? Bu soraglar Purnimanyň batyrlygyny bir ýere jemläp, öz aýal doganynyň öýüne ogrynça gitmäge mejbur etdi. Ol atyzlaryň üstündenem geçip, Agaçlaryň kölegesinden ýöräp, özüni doganyndan köp hepdeleriň dowamynda aýra salýan aralygy geçdi. Maýa özüniň gözgyny kepbesiniň gapysyny açyp, sandyrap duran Purnimany görende, onuň haýran galmasy derrew geçdi-de, derrew kiçijik uýasyny gujaklady hem gözýaş döküp aglady. Purnima Maýanyň ýanyna gizlinlikde yzygiderli gatnap başlady. Purnima ol ýerde uzak wagtlap oturyp bilmeýärdi. Käwagt dagy bary-ýogy on bäş minutlyk bolup gaýdýardy. Ýöne her gezek ol baranda Maýa oňa Mukaddes Kitapdan parçalar okap berýärdi. Olam jikme-jikleriň hemmesini özüne siňdirip diňleýärdi. Musa baradaky parçalar Purnima has-da ýaraýardy. Ol wakalar Hudaýyň Musanyň üsti bilen güýçli gudratlar görkezendigi üçin däl-de, onuň öýünden gitmeli bolandygy, gowy gürläp bilmese-de, ahyrynda Hudaýyň sesi bolanlygy bilen oňa ýaraýardy. Eger Purnima mesihi bolanda bolsa, onda ol edil Musa ýaly boljagyny göz öňüne getirdi. Indiki ýyl Maýanyň ýene bir çagasy, Ester boldy. Şonuň üçin Purnima ýygy-ýygydan gelip başlady. Özüniň öýden kowlan aýal doganyny we ýegenlerini görmek üçin ýodalardan ogryn gelmeklik bu kijijik Purnima üçin başdan geçirme bolupdy. Eger özüni tutaýanlarynda-da, ol uly belanyň üstünden barmaz diýip pikir edýärdi. Galyberse-de, ol entek çagady. Ýöne Purnimanyň ejesi başgaça pikir edýärdi. Purnima, biz seniň näme edýändigiňi bilýäs, diýip, ol oňa bir gezek aýdypdy. Men eýýäm bir gyzymy ýitirdim. Indi beýlekisinem ýitirmek islämok, sen düşünýäňmi? Purnima tassyklaýjy äheňde başyny atdy. Şonda ejesi oňa mesihiligiň aşak synply adamlar üçin ýat däldigini düşündirdi. Ol din biziň obamyz üçinem, biziň ýurdumyz üçinem däl. Maýany Siwal bilen onuň dosty aldadylar, diýip, ejesi sözüni jemledi. Hudaýa tarap düşnüksiz ymtylyş. Ýöne aýal dogany bilen wagtyny geçirmeklik Purnima ýaraýardy. Şol sebäpden hem gizlin gatnawlar dowam etdi. Roždestwoda Siwal bilen Maýa özleriniň soňky 18 aýyň dowamynda emele gelen kiçiräk agzybir toparyna Purnimanyň hem goşulmagyna rugsat berdiler. Bu ýygy-ýygydan gelmeler Purnimanyň ýüregine iman tohumyny ekdi. Şonuň üçin hem ol Mesihiň dogluşy, Onuň päk gyzdan doglandygy we adamlara gutulyş getirmek üçin ýere gelendigi baradaky wagyzlary eşidende, öz ýüreginiň saklap bolmajak derejede Hudaýa tarap ymtylýanyny duýdy. Ol köp günleriň dowamynda indiki gezekde Maýanyň ýanyna gizlin gelip, suwda çokundyrylmagyny geçmek isleýändigini aýdýança, Mesihiligi kabul etmeklige gelen karary hakda hiç kime hiç zat aýtmady. Uýasynyň bu karary Maýany begendirdi. Ýöne ýüreginde bu täzelik barada Purnimanyň ene-atasyna nädip aýtjakdygyny alada etdi. Üç hepde geçenden soň, açyk güneşli günde Purnima suwda çokundyrylmany geçende, ol öz pikirinde berk durup, Indi özümiň näme etmelidigimi men bilýän. Men bu täzeligi ejem bilen kakama habar bermeli. Men mundan artyk gizläp biljek däl. Indi özümiň Isa Mesih üçin ýaşaýandygymy, özüme näme diýjekleriniň we näme etjekleriniň tapawudynyň ýokdugyny hemmeleriň bilmegini isleýän diýdi. Ýöne, Purnima, sen juda ýaş, sen entek bary-ýogy 12 ýaşyňda, sen olaryň näme etjekdiklerinem bilýärsiň, sen dogrudanam muňa taýýarmyň? Meniň ýanymda Siwal bardy, şonuň üçin öýden gitmek maňa aňsat bolupdy. Belki, bu täzeligi aýtmaga entek garaşmak we doga etmegi dowam etmek gerekdir. Purnima yranmazakdy. Men beýle edip biljekgäl, Maýa. Indi men öz eşiden zatlarymyň, seniň Mukaddes Kitapdan maňa okap beren zatlaryň hemmesine düşünýän. Men entek hiç haçanam özüm beýle duýup görmändim. Şol sebäpdenem, bu zatlaryň seniň aýdyşyň ýaly realdygyny bilýärin. Men muny nädip gizläp ejem bilen kakama aýtman bileýin? Mundan başga-da, mende sen bar. Bu sözlerden ýaňa Maýa eredi-de, uýasyny gujaklady. Elbetde, sende men bar. Sen meniň özüň bilen gitmegimi isleýäňmi? Ýok, saňa oba barmak juda howpludyr. Alada etme, hemme zat gowy bolar. Maýa garyşyk duýgular bilen öz uýasynyň öýüne tarap ylgap gidişine seredip galdy. Ol öz uýasynyň beýle batyrdygyna ynanyp bilmedi. Şonuň üçin hem ene-atasynyň muňa nähili garajakdygyny bilýän bolsa-da, Purnima hem onuň batyrlygy üçin ullakan şatlyk duýdy. Belki, Hudaýda onuň üçin aýratyn plan bardyr, diýip, Maýa pikir etdi. 12 ýaşly, sadaja çaga bolandygy üçin, Purnima öýüne geliş ugruna bu täzeligi aýdyp goýberdi, Eje, men mesihi! Onuň ejesi bu täzeligi eşidende doňup galdy. Sen elbetde degişýärsiň, diýip, ejesi hakykat bolmagynyň mümkindiginden howatyr edip aýtdy. Sen mesihi bolardan juda ýaş, mundan başga-da, men ikinji gyzymy hem ýitirmek islemeýändigimi aýdypdym. Emma Purnima öz gelen kararyny tassyklady. Eje, men Maýa ýaly gitmek islemeýärin. Men öýde galmak isleýän. Ýöne men mesihi bolma kararyna geldim. Indi meniň kararym hiç zadam üýtgedip bilmez. Ony şol agşamyň özünde kowdular. Ol özüne eýýäm tanyş bolan ýoda bilen eline ujypsyzja goşlaryny alyp, Maýýanyň öýüne tarap ýörände, ejesiniň aglaýan sesini eşitdi. Ol ejesiniň iki gyzyny hem gowy görýändigini bilýärdi. Ýöne olar obadaşlarynyň olara edäýmegi mümkin bolan zatlaryndan gorkdular. Ozal Purnima-da gorkýardy. Ýöne Garaňkyda Maýýanyň öýüne tarap ýöräp barşyna, indiden beýläk gorkmazlyk kararyna geldi. Şol wagtdan başlap, ol Maýýa bilen Siwalyň öýünde ýaşap başlady. Aýal doganynyň maşgalasynda ýaşamak oňa ýaraýan bolsa-da, ol ýerde ýaşaýyş şertleri agyrdy. Şol sebäpden hem olaryň günleri kyndy. Soň 1992-nji ýylda Purnimanyň suwda çokundyrylmany geçenine bir ýyl geçenden soň Roždestwoda tussag etmeler başlandy. Bu ýerde mesihileriň sanynyň artandygyndan ýerli polisiýa örän gorkup, mesihilere basyş etmäni güýçlendirdi. On günüň dowamynda mesihileri on gezek sorag etdiler. Her gezegem olary Mesihden ýüz öwürmegiň gerekdigini ynandyrmaga ýa-da özleriniň buddist köklerine gaýdyp gelmäge mekirlik bilen yrmaga çalyşdylar. Erkekleri ýençdiler, ýüzlerini urdular, olaryň käbirlerini türmä basmazdan öň saklanylýan kameralarda hepdeläp ýa-da ondan-da köp saklap, öňküsinden-de beter ýençdiler, tutulan aýallary kemsitdiler we jelepçilikde aýypladylar, Onuň toparynyň birnäçe agzalary Mesihden el çekmeklige razy boldular, emma kiçijik Purnima barha tutanýerli boldy. Indi Purnima onuň aýal dogany Maýa, Maýanyň adamsyna we olaryň özleri bilen dostlaşan goňşy obalardan bolan dostlaryna Butandan gidiň diýip buýruk berdiler. Sen nädip beýle batyr bolup bilýäň? Atyzyň içinden gitmegi dowam etdirip barşyna, Purnima ene-atasynyň öýünde, bir wagtlar özüniň öýi bolan öýde, çyranyň ýagtysyny gördi. Olar Purnimanyň kowlan gijesinden bäri gürleşmändiler. Hatda biri-birini görmändilerem. Indi Butandan gitmäge mejbur bolan Purnima, haçan hem bolsa bir wagt ejesini görüp biljek-bilmejekdigi hakda pikir etdi. Ol ýuwaşjadan gapynyň agzyna gelip, içeri girmegi makul bildi. Eje, eje bu men. Purnima? Ejesi ony berk gujaklady. Haýyş edýän, öýe galmak üçin gelendigiňi maňa aýtma. Haýyş edýän, indi özüňiň mesihi däldigiňi aýt. Purnima birnäçe minutlap dymyp durdy. Ol öz ejesiniň nähili gaýgylanýandygyny gördi. Şonuň üçin birnäçe minutlap aglady. Ol ejesiniň ýüregini öňküden-de beter agyrtmak islemedi, ýöne ol oňa aýtmalydy. Eje, men Butandan gitmeli boldum. Polisiýa maňa bu ýerde ýaşamaga rugsat bermeýär. Meni bagyşla. Ejesi özüniň kiçijik gyzyna seretdi. Onuň batyrlygyna gözi gitdi. Ýöne Purnima entek şeýle kiçijikdi, şeýle sadady. Purnima, sen entek on dördem ýaşamadyň. Sen nädip beýle batyr bolup bilýäň? Sen nädip öz ýurduňy terk edip bilýäň? Purnima ejesi bilen bile aglady. Men ýurdumy terk edemok, eje! diýip, ol aglady. Meniň ýurdum meni terk edýär. Ol özüni ejesiniň nähili gowy görýändigini bilýärdi. Ony hiç haçanam kowmak hem islemeýändigini bilýärdi. Ýöne hemmeler gaty gorkýardylar. Mesihilerden gorkýardylar. Roždestwodan gorkýardylar. Mesihden gorkýardylar. Purnima olaryň hemmesini nämäniň beýle gorkuzýandygy hakda pikirlenýärdi. Ine, şuny al. Kakasy Purnima bir daň puluň kiçijik bölegini berdi. Haýyş edýän, seresap bol. Ol gyzynyň ýaşa dolan gözlerine seredip, ony gujaklady-da, derrew otagdan çykyp gitdi. Purnima ejesiniň gymmatly ýüzüniň her bir bölejigini, sesiniň tembrini, ýylgyran wagtynda gözleriniň öwşün atyşyny ýatda saklamaklyga çalşyp, ejesi bilen ýene birnäçe minutlyk boldy. Onuň ejesi şeýle owadandy, Purnima bolsa ony indi hiç haçan görjegini, umuman, görüp biljek-bilmejegini-de bilmeýärdi. Soňky gujaklaşmalar, Purnima gaýyp boldy. Ertesi gün ol öz toparyndan bolan sekiz mesihä goşuldy. Olaram Butandan çykarylypdylar. Döwlet olary Purtadan Hindistanyň serhedine çenli äkider ýaly awtobus berdi. Kim biziň ýolbeledimiz bolar? diýip, olar biynjalygy aýyrmaga çalşyp öz aralarynda degişdiler. Olaryň hiç haýsy-da öz obasyndan uzakda bolup görmändiler. Şonuň üçin hem hiç kim nirä barýandyklarynam bilmeýärdiler. Serhetden geçenlerinden soň, Awtobus saklandy-da, dokuz sany gaçgak düşdi. Olar güýçli basylan gazyň döreden çal diwarlarynyň içinde awtobusyň öwrülip gidenini görüp galdylar. Bu olaryň Butan bilen soňky baglanyşygydy. Indi bolsa olam gaýyp bolupdy. Olara şol ugur bilen Hindistanyň daglarynyň üsti bilen Nepala gitmekligini aýdypdylar. Tükeniksiz düýşler. Mesihiler üç günläp başdan geçirmelere duş gelmän ýörediler. Ýöne gitdigiçe ýadadylar, sebäbi dagly ýerlerden ýöreýärdiler. Ýoluň gyrasynda duran adatdan daşary ullakan agajyň ýanyna ýetenlerinde, Jon, olaryň formal däl lideri, bir günlük ýa-da ondan-da köp wagtlyk düşelge gurmagy teklip etdi. Howlugara ýer ýokdy. Olaryň hemmesi-de özleriniň nähili güne düşendiklerine düşünip başladylar. Purnima-da gitdigiçe gorkýardy. Ol başgalaryň bilmegini islemeýärdi. Ýöne uklamazyndan öň köp aglaýardy. Öz obasyndan gaýdaly bäri mydama öz ejesi hakdaky düýşleri görýärdi. Bu gije-de öňki gijelere meňzeş bolar. Sekizinji mart, Purnimanyň doglan güni. Purnima aýdyň asmana seredip, ejesine gysylýar. Biri-birine asmanda görýän zatlaryny görkezip, bilelikde ýyldyzlary synlamaklyk olara ýaraýardy. Kiçi gyzy bolandygy üçin Purnima ejesi bilen wagtyny köpräk geçirip bilýärdi. Şonuň üçin olar ikisi bile bolanlarynda Purnima özüni howpsuzlykda duýýardy. Ýeri, Doglan gününi belleýän gyz, indi ulalaňdan soň sen näme etjek diýip, ejesi degişdi. Uly gyz? Uly gyz diýmek bilen nämäni göz öňüňde tutýaň? Men ýaňy on dört ýaşadym diýip, Purnima kikirdäp aýdýar. Ol özüni, özüniň ýetginjeklik keýpi bilen öz öňünde şekillenen uly adamyň jogapkärçiliginiň arasyndaky duzakda köp duýýardy. Ýöne bu gün ol ejesiniň kiçijik gyzydy. Purnimanyň şatlygy uzaga çekmedi-de, özlerine tarap ýöräp gelýän dört ofiseri gören badyna gutardy. Ol olaryň öz yzyndan gelýänini bilip, dowla düşüp başladylar. Ýöne ejesi welin muny görmeýän ýalydy. Purnima gaçmak başartmady. Dört ofiser onuň daşyny alyp durdy. Olaryň biri Purnimanyň elinden şeýle bir berk gysdy welin, dyrnaklary eliniň içine çuň gidip, Gan aýlanmasy bes etdi-de, barmaklary ysman galdy. Meni goýberiň, siz meň elimi agyrtýarsyňyz, diýip, ol ýalbardy. Jogap bolmady. Purnimany derrew ejesiniň ýanyndan süýräp aýyrdylar-da, öýünden alyp gitdiler. Olaryň ikisem uzaklara gaýyp boldular. Eje! Eje! diýip, Purnimanyň sesi eşidildi. Maňa kömek edäýde, haýyş edýän, haýyş edýän, goý olar meni goýbersinler! Ýöne Hemmesi biderek boldy. Onuň ejesi edil hiç zat bolmadyk ýaly oturgyçda otyrdy. Purnima titräp gitdi-de, agyr dem alyp oýandy. Ol ýuwaş-ýuwaşdan reallyga gaýdyp geldi. Onuň dodaklary gözýaşdan ýaňa şordy. Ol özüniň haçan hem bolsa bir wagt ýekelige öwrenişip biljek-bilmejegi hakda pikirlendi. Gije garaňkydy. Purnimanyň kellesiniň aşagyndaky uly şahajyklary öçügsije şöhlelendirip duran aýyň Diňe gyraja görünýärdi. Onuň bedeni sandyraýardy. Şonuň üçin ol özüniň ýeňiljek kurtkasyny berk çekdirdi. Özüne ýassyk bolup hyzmat edýän switerine dogrulap, Purnima garaňkylyga garady. Ol gijäniň garaňkylygynyň näderejede gorkunç bolup bilýändigine juda geň galdy. Bu gün dogrudanam meniň doglan günüm, diýip, Purnima pikir etdi. Ol günleri sanamaga çalyşdy. Emma hemme zat biderek boldy. Soňky birnäçe hepdäniň wakalary şeýle tiz bolup geçdi welin, ol günleriň hasabynam ýitiripdi. Häzir munuň ähmiýeti ýok diýen ýalydy. Ol bu günlere, hepdelere, hatda ýyllara-da nädip döz gelip biljekdigi hakda pikirlendi. Onuň anyk bilýän bar zady bu özüniň öýüni küýseýändigidi. Purnima uklan wagtynda ýene-de ejesiniň eýjejik ýüzi we ýyljajyk elleri hakda pikir etdi. Bedeni gökli, ganly we döwlen. Turuň! Turuň-da pullaryňyzy beriň! Şeýtseňiz biz sizi öldürmeris! Purnimany gaty hem gödek sesler oýardy. Agyr köwüş onuň bykynyna depdi. Men tur diýdim! Nätanyş adam ýene bir gezek uranda, agyry onuň endamyndan parran geçdi. Ol özleriniň üstlerine çozanlaryň näçe sanydygyny aýdyp biljek däldi. Ýöne Galtamanlar birnäçedi. Onuň kiçijik topary goranyp bilmedi. Ýoldaşlarynyň gaty sesleri olary-da ogrularyň urýandyklaryny aňladýardy. Ony-da urmaklaryny dowam etdirdiler. Şonuň üçin Purnima goranmaga çalyşdy. Gorky onuň bedenini gurşap aldy. Ýöne birdenem Mukaddes Kitabyň bir aýady onuň ýadyna düşdi. Ol şol aýadyň Mattanyň Hoş Habaryndadygy barada pikir etdi. Bedeni öldürýänlerden gorkmaň. Bedeni öldürýänlerden diýip, ol öz ykbalynyň beýle bolmazlygyny diläp doga etdi. Topar gazaplanmagyny we olaryň ujypsyzja zatlaryny alyp, howul-harada ýasan düşelgesini talamagyny dowam etdirdi. Purnima zatlarynyň arasynda gizlenilen puly almaga synanyşdy. Arkasyna urlan şeýle güýçli urgudan ýaňa dem tutulmazyndan öňürti, eli gözleýän zadyny tapdy. Ol özüni goramaga, bedenini persala edip barýan gödek köwşüň öňünden gaçmaga çalşyp durşuna Hudaýy çagyrdy. Galtamanlar Görgüli ýadaw gaçgaklary gorkuzyp ellerinden bar zatlaryny alanlaryndan soň mesihileriň dördüsini, şol sanda Purnimany-da hatara goýdular. Gaçgaklaryň hiç biri-de kelam agyz söz aýtmaga het edip bilmedi. Olar özleriniň üstlerine çozanlara seredip, ümsüm durdular. Olar onki sandylar. Hemmesiniňem ýüzleriniň ýarsy ýaglyk bilen daňylgydy. Purnima öz ýanynda duran ýoldaşlaryna seretdi. Hemmesi-de gorkudan ýaňa doňup durdular. Olary duran ýerinde öldürmegiň galtamanlar üçin hiç hili kynçylygyň ýokdugyny ol bilýärdi. Siz polisiýa ýüz tutmaly dälsiňiz, diýip, olaryň biri sapançasy bilen haýbat atyp duýduryş berdi. Eger polisiýa barsaňyz, biz gaýdyp gelip sizi öldüreris. Ol öz sözlerini tassyklap, sapançasyny her kimiň ýüzüne bir degrip, barmagyny sapançanyň gysawujynda saklap durşuna aýtdy. Purnima gözlerini ýumup, atylan ses eşitjekdigi hakda pikirlenip durdy. Ol gözlerini açan wagtynda ogrular eýýäm ýokdy. Hüjüm edilmäniň ýaralanan pidalary bir ýere üýşdüler-de, hemme ýerlerine göz gezdirip başladylar. Olaryň hemmesi janlaryny halas edeni üçin Hudaýa minnetdarlyk bildirdiler. Ýöne hemmesiniňem gökleri hem ganan ýerleri bardy. Olar şeýle hem özlerinde hiç zadyň ýokdugyna düşündiler. Ogrular hemme zady, hatda çalşyrgyç eşiklerem alyp gidipdiler. Olar özleriniň Nepala etjek syýahatynyň beýle howply boljakdygyny göz öňüne-de getirmändiler. Ertesi gün Jona bir fermeriň ullakan ýük maşynyny saklamak başartdy. Maşyn elde ýasalan agaç bortlaryna çenli doludy. Ýük maşynyň Nepala barýandygyny bilip, ol sürüjä, Siz bizi alyp gidip bilersiňizmi? Biz bu ýerde galyp bilmeýäs. Galmak gaty howply diýip ýalbardy. Siziň puluňyz barmy? diýip, garry sürüji kabinadan düşüp, hem birnäçe dollar işleme mümkinçiliginiň bolanyna baha berip durşuna sorady. Jon öten agşam özlerini talandyklaryny, ellerinde bolan zatlaryň hemmesini alandyklaryny düşündirdi. Haýyş edýän, biziň käbirlerimiz özlerini uranlaryndan soň zordan hereket edýärler diýip, ol sözüni dowam etdi. Ýöne sürüji Olaryň bedenlerindäki ýaralary görenden soňam, olary alyp gitmekden ýüz öwürdi. Ol gazanç etmek isleýärdi. Jon bilen beýlekiler mümkinçiligiň elden gidenine gynanyp, gidip başladylar. Purnima, Mende pul bar! diýende, hemmeler oňa haýran galma bilen seretdiler. Munuň ýaly hüjüm edilmelerden, başdan geçirilen zatlardan soň onda nädip pul bolup biler? Talaňçylar örän inçeden gözlediler. Aýdaly, men ony berk gizledim, diýip, Purnima ýylgyryp aýtdy-da, ony sürüjä berdi. Gaçgaklaryň iň kiçisi olaryň gahrymany boldy. Şonuň üçin hemmeler ony gujakladylar. Gaçgaklar ýük maşyna mündüler. Mährem hem sahy Purnimanyň soňky gezek peýdaly bolşy däldi. Ýokary galyp barýan gün mesihileriň kiçijik toparyny ýylatdy. Olar sowuk çygly ýerde ýatandyklary sebäpli sandyramagyny bes etdirdiler. Beýlekiler ýatma mümkinçiliginden peýdalananlarynda Purnima ýene-de ejesi hakda pikirlenip başlady. Öz gelen kararynyň dogrudygyna şübhelenip başlady. Belki, özüne Maýanyň teklip edişi ýaly imanyny gizlemeli eken. Ol suwda çokundyrylman geçenden soň, özüne Siwalyň sowgat beren mukaddes kitabyny açdy-da, ony ogrularyň almandygy üçin Hudaýa minnetdarlyk bildirdi. Purnima sahypalary agdaryşdyryp, özüniň söýgüli aýatlaryny tapdy. Ol şu aýatlary ýüzlerçe gezek okapdy we tapmak aňsat bolar ýaly edip belläp goýupdy. Ol öz doganynyň öýüne gizlin baryp başlan ilkinji wagtlaryndan başlap, Mukaddes Kitap wakalary ony ýesir edipdi. Ol Merýem bilen Ýusubyň Müsüre gaçyşlary, Dawudyň Saul patyşadan gaçyşy barada pikir etdi. Ol özüniň gowy görýän Mukaddes Kitap gahrymany, Müsürden gaçyp giden Musa hakda pikirlendi. Bu taryhlar Purnima batyrlyk berdi. Ol Mukaddes Kitaby döşüne gysanda, özüniň gowy ýoldaşynyň bardygyny bildi. Gaçgaklar ýene-de bile. Agşam düşdi. Sürüji ahyrsoňy Hindistanyň Azon şäherinde saklanyp, ýolagçylara habar berip, benzin guýmalydygyny we iýmit satyn almalydygyny, ugramaklaryna birnäçe sagadyň bardygyny aýtdy. Gezelenç etme mümkinçiliginiň bolanyndan peýdalanyp, Purnima we beýlekiler şähere aýlanmaga gitdiler we ol ýerde ýerli ruhy çopana duş geldiler. Ruhy çopan aslynda Butandan eken. Ol gaçgaklaryň düşen gününe, olaryň hemme zady taşlap, Isa Mesihiň görkezen ýolundan ýöreme yhlasyna haýran galdy. Purnima ony has-da geň galdyrdy. Ruhy çopan Jony bir gyra çekip, Purnimanyň näçe ýaşyndadygyny sorady. Onuň on üç ýa on dört ýaşdadygyny bilýän, diýip, Jon jogap berdi. Ol maşgalasy bilen gelýämi? diýip, ruhy çopan sorady. Ýok. Onuň aýal doganynyň maşgalasy-da Nepala gitdi. Ýöne olar bizden öňde gitdiler. Olaryň nirededigini biz bilmeýäs. Ruhy çopanyň Purnima nebsagyrman bilmedi. Ol Jondan Purnimany öz maşgalasynda ýaşamaga çagyrsa nähili boljakdygyny sorady. Munuň gowy pikirdigi bilen Jon ylalaşdy. Jonam onuň aladasyny etýärdi. Jon ruhy çopana Purnima bilen özüniň gürleşip görmelidigini aýtdy. Purnima ruhy çopan we onuň aýaly bilen ýaşamaga razy boldy. Maşgalada ýaşamak ýakymlydy, ýöne bu onuň maşgalasy däldi. Şonuň üçin ol Maýa bilen bile bolmagyny diläp, mydama doga edýärdi. Ol munuň nädip amala aşjagyny bilmeýärdi, ýöne munuň üçin diňe doga edýärdi. Üç aý geçenden soň, ruhy çopan özleriniň Azondan uzakda bolmadyk mesihilik konferensiýasyna gitjekdiklerini aýdyp, Purnimany hem özleri bilen gitmeklige çagyrdy. Ol ýene Sewaly görjekdigine örän begenip, onuň bilen Nepala gitme kararyna gelmegi ruhy çopan bilen onuň aýalyny gynandyrdy. Sen gitmek isleýäniňe ynamlymy, Purnima? Diýip, ruhy çopan ondan sorady. Sen Nepalda özüňe kyn boljakdygyny bilýäňmi? Sen gaçgaklaryň lagerinde ýaşamaly bolarsyň. Purnima onuň ýumşaklyk bilen yrjak bolup aýdýan sözlerini diňledi-de, mamladygyny bildi. Ruhy çopan bilen aýaly ony edil özleriniň gyzy ýaly görýärdiler. Şonuň üçin olardan gitmeklik dogrudanam kyndy. Ýöne Purnima karara gelipdi. Hawa, men ynanýan, diýip, ol jogap berdi. Men öz maşgalam bilen bile bolmak isleýän. Men siziň ýagşylygyňyza gaty ýokary baha berýän. Ýöne meniň gitmegimiň Hudaýyň islegidini bilýän. Purnima bilen Sewal Nepalyň demirgazyk şäherindäki gaçgaklaryň lagerine giç agşam geldiler. Şonuň üçin Purnima özüniň täze öýüni görmedi. Şol pursatda wajyp bolan ýeke-täk zat Ýene Maýany görmekdi. Uýalar şatlykly ses bilen bir-biriniň gujagyna doldular. Soň Purnima bambukdan dokalan ýukajyk düşekleriň biriniň üstünde derrew uklap galdy. Purnima, tur! diýip, kiçijik Ester çapak çalyp we gülüp Purnimanyň daşynda aýlandy. Purnima gözlerini açan wagtynda, onuň gören ilkinji zady ýogyn plastik bilen çekdirilen bambuk çarçuwasy, külbäniň üçegi boldy. Ol ýerinden turup oturan wagtynda, göni kepbäniň girelgesiniň öňünde ýüzlerçe adamyň başagaý bolandakysy ýaly ses eşitdi. Şonda Purnima bu ýerde müňlerçe maşgalanyň nähili çäkli şertlerde we nähili garyplykda ýaşaýandyklaryna şobada düşündi. Uýasy bilen ýene bir ýerde bolanyna begenýän Maýa Purnimany ruhlandyrmaga çalyşdy. Gulak as, Purnima, diýip, ol özüniň uýasyna aýtdy. Men bu ýeriň gaty erbet ýerdigini bilýän. Ýöne biziň nirededigimize garamazdan, Rebbiň elleriniň hemişe biz bilendigini bilýän. Isa Mesih hakda hiç haçan hem eşitmedik bu ýerdäki adamlaryň hemmesi barada pikir et. Sen bolsa adamlaryň mydama özüň tarapa ymtylmaklaryny isleýäň. Olar Sen Hudaý hakda gürrüň bereniňde, seni diňleýärler. Belki munuň sebäbi, olaryň sen ýaly ýaş hem owadan wagyzçyny görmäne endik edinmändiklerindedir. Purnima gyzardy-da ýylgyrdy. Belki, ýöne biz bu ýerde näçeräk wagtlap bolmaly bolarys? Sen nähili pikir edýärsiň? Hudaý biziň hiç haçan öýe gaýdyp barmazlygymyzy dogrudanam planlaşdyrdymyka? diýip, ol aýtdy. Maýa näme jogap berjegini bilmedi, ýöne Purnimany berk gujaklady. Ol kiçi uýasynyň öňünde berk bolmak isleýärdi, ýöne onuň özi-de şol soragy berýärdi. Hepdeler geçdi. Purnima kem-kemden özi üçin lagerdäki durmuşyň düzgünlerini açdy. Lagerden çykyp goňşy obalara gitjek bolanda rugsatnama almalydy. Özüniň hoş habary wagyz etmäge barýanyny aýtmak gerek däldi. Lagerde mesihileriň uly ýygnagyny toplamak bolmaýardy. Kiçijik ýygnaklar bilen öý ýygnaklarynyň duşuşyklary bolmalydy. Sapaklara gidip, dil öwrenmek we şoňa meňzeş zatlary etmek bolýardy. Gaçgaklaryň lagerinde Purnimanyň umyt etmedik durmuşyna meňzeş bolmadyk durmuş bardy. Hoş habary wagyz etmäge jan etme. Purnim üçin lageriň durmuşyndaky iň wajyp zat müňlerçe gaçgaklaryň arasynda tiz ösüşiň bolmagydy. Ol Mesihiň maşgalasynyň howpsuzlygyndan lezzet alýardy. Onda köp dostlar peýda boldy. Purnima bilen onuň dostlary goňşy lagerdäki we obalardaky mesihileri baryp görmek üçin kiçi topar bolup, köp gezekler bildirmän gidip geldiler. Olar bu mümkinçiligi özleriniň täze dilinde wagyz etmek üçin ulanýardylar. Purnima bu başdan geçirmelerden kanagatlanma duýýardy. Ol özünde saz çalma zehininiň bardygynyň üstüni açdy we imana gelmediklere barha köp duýgudaşlyk duýdy. Hoş Habary wagyz etme çagyryşy bilen gyzyklanan Purnima lageriň durmuşyndaky garyplygy ýatdan çykardy diýen ýalydy. Purnima bilen onuň dostlary indiki ýylda özlerini tutýançalar beýleki lagerlere we obalara hoş habary ýaýratma syýasatyny dowam etdirdiler. Daň saz berende, awgustyň ýekşenbe ertiri bilen topar Honanyň öýüne iki sagatlyk syýahata ugrady. Hona gaçgaklaryň lagerinden bolan göçgünli mesihiler hakda eşitdiler. Olaryň birnäçesiniň öýüne we ýerli bazaryň meýdançasynda hoş habary wagyz etmeklige çagyrdy. Purnima bilen beýlekiler şatlyk bilen razy boldular. On bir adam ikiden-üçden topar bolup, gaçgaklaryň lagerinden bildirmän çykyp, Lagerden bir mil uzaklykda duşdular. Olar Mukaddes Kitap, birnäçe mesihilik kitapçalaryny, gitara alyp barýardylar. Olar hiç haçan Hoş Habar hakda eşidip görmändigi mümkin bolan täze obanyň adamlarynyň ýanyna barma mümkinçiliginiň bolandygyna begenýärdiler. Ýöne olar agşama çenli lagere gaýdyp gelmek üçin özleriniň tiz gitmelidiklerini bilýärdiler. Olar günortan Honanyň öýüne geldiler-de, Birnäçe sagatlap gürleşip oturanlaryndan soň, bazar meýdanyna gitdiler. Olar birnäçe aýdym aýdyp aýtmankalar, olaryň ýanyna bäş sany poliseý geldi. Ýörüň biziň bilen, diýip, olar buýruk berdiler. Gorkan mesihler ofiserleriň yzyna düşüp gitmekden başga hiç zadam edip bilmediler. Ol, Siz nireden? diýip, talap ediji ses bilen sorady. Kim size lagerden çykmaga rugsat etdi? Kim size Nepalda öz diniňizi wagyz etmäge rugsat etdi? Siziň bu ýerde hukugyňyz ýokdur. Uzak günläp olar garaňky, hapa türme kamerasynda özlerini ýeke-ýekeden, ilki erkekleri, soň hem aýallary soraga çagyrarlaryna garaşyp otyrdylar. Bu bolsa Purnimanyň ýüregine düşdi-de, ol bu ýöne bir düşünişmezlik diýip pikir edip, kapitana ýüz tutma kararyna geldi. Biz hiç hili erbet zat etmedik. Siz näme üçin bizi bu ýerde saklap otyrsyňyz? Haýyş edýän, bizi goýberiň. Bize garaňky düşmänkä lagere barmak gerek. Ýok! diýip, kapitan gygyrdy. Bu gün siz şu ýerde galarsyňyz. Ertir bolsa polisiýanyň etrap bölümine gidersiňiz. Purnima kapitanyň olary tutup, tussag edenine begenýänini gördi. Purnima bilen ýene üç aýaly kiçijik hapa kamera salyp goýdular. Olar ol ýerde bir-birlerine gysylyşyp, agladylar-da, gorag sorap Rebbe doga etdiler. Olar Nepalda hoş habary wagyz etmäniň howpludygyny bilýärdiler. Ýöne hoş habary hiç haçan eşitmedik adamlaryň gaty köp sanlysy ol hakda bilmäge dyrjaşýardylar. Şonuň üçin munuň ugrunda töwekgelçilik edeniňe degýärdi. Ertesi gün polisiýa on bir mesihini ýene bir ýere ýygnady. Eger puluňyz bar bolsa, günortanlyga bir zatlar satyn alyp bilersiňiz. Biziň gitmeli ýolumyz uzak, diýip, ofiserleriň biri duýdurdy. Purnima öz dostlaryna soragly seretdi, ýöne tolgunmazlyk kararyna geldi. Hemme zat, elbetde, etrap bölüminde aýdyňlaşdyrylar. Olar, on bir mesihi bilen dokuz sany awtomatly polisiýa işgäri uzakly gün tokaýyň içi bilen ýadaw ýagdaýda ýörediler. Purnima ýaraga seredip, Meniň pikirimçe biz gaty howply görünýäs diýip pikir etdi. Onda we beýleki mesihilerde puly ýokdy. Şonuň üçin olarda iýmitem, suwam ýokdy. Olar suwdan çeşmäniň üstünden geçenlerinde gandylar. Olar ahyrsoňy etrap bölümine ýetenlerinde eýýäm garaňky düşüpdi. Purnima tapdan düşüpdi. Ol üşeýärdi we ajygypdy. Ýöne, Hudaýyň özleri bilendigi baradaky pikir ony ruhlandyrýardy. Şeýle hem, ol özleriniň tiz ara öýlerine gaýdyp gitjekdiklerine ynanýardy. Öçügsi ýagtylygy bolan sorag edilýän otagda ullakan agaç stoluň başynda bäş sany ofiser otyrdy. Olar gahar bilen soraglaryny gygyryp berýärdiler. Ýapadaky bazar meýdançasynda wagyz etmelidigiňizi size kim aýtdy? Sizi kim goldaýar? Siz kitaplaryňyzy nireden aldyňyz? Siz kirli gaçgaklar! Siziň bu ýerde hukugyňyz ýokdur! Bu gyklyklara jogap bermäge synanyşan her bir adamyň ýüzüne urdular, iteklediler, ýençdiler, ýöne ýesirler jogap bermedik wagtynda-da olary depdiler we ýençdiler. Soraglar we urulmalar köp sagatlap dowam etdi. Ahyrsoňy ofiserleriň biri, Bu günlükçe besdir. Olara iýer ýaly zat beriň. Biz ertir dowam etdireris diýdi. Bu kameradaky şertler birinji türmedäkiden-de beterdi. Purnima toplanan gaharyny saklady. Kameradaky porsy, ýürek bulandyryjy sement pol sowukdy. Hajathana hökmünde ulanar ýaly hatda bedre-de ýokdy. Ertir bilen Purnima we beýleki aýallar kamerada gorky bilen garaşdylar. Esgerler ýesirleri bir-birden çagyryp, olary sorag edip başladylar. Sebitiň komandiri Purnima bilen onuň dostlarynyň buddist ybadathanasyny weýran edendigi we olaryň hudaýlaryny kemsidendikleri barada özlerinde subutnamanyň bardygyny oňa aýtdy. Ýok, bu ýalan diýip Purnima gygyrdy. Ofiser onuň ýüzüne güýçli urdy. Sen kiçijik bihaýa aldawçy! diýip, ofiser gygyrdy. Bize hakykaty aýtsaň, azrak möhlet alarsyň. Eger aldamagyňy dowam etdirseň, federal türmä uzak wagtlaýyn gidersiň. Purnima dowla düşüp başlady, ýöne öz diýeninde durdy. Gaýta-gaýta onuň ýüzüni urdular we depdiler. Şol sebäpdenem, birazrak wagt geçenden soň, wagşylykly urmalaryň netijesinde eýýäm düşünjesini ýitirdi. Hindistandaky şol birinji gijede Purnima adamlaryň beýle zalym gazaply bolup bilýändiklerini bilmeýärdi. Ýöne, soňky 28 günüň dowamynda ol muny bildi. Onuň bilimi gazaply boldy. Bu on bäş ýaşly gyz üçin agyr sapak boldy. Sorag etmeleriň günleri uzaga çekdi. Polisiýa öz işini, Purnimanyň we onuň dostlarynyň ruhuny döwjek bolmagy dowam etdirdi. Her gün şol bir tertip dowam edýärdi. Ýöne olar gündelik sorag etmelere we urmalara kimi ilki çagyrjakdyklaryny bilmeýärdiler. Sorag, nädogry jogap, urgy. Ýene sorag, başga bir nädogry jogap, ýene bir urgy. Şuňa meňzeşler we şuňa meňzeşler. Kamerada Purnima bilen beýleki aýallar ýuwaşjadan aýdym aýdyp, uzak wagtlap Ýary gijä çen doga etdiler-de, biri-birini umytly sözler bilen ruhlandyrmaga çalyşdylar. Berk dur, tizara hemme zat gutarar-da, biz öýümize gideris diýip, olar garaňkylykda pyşyrdaşdylar. Öý, juda otnositel jümle, diýip, Purnima ýaňsyly pikir etdi. Rebbiň rahatlygynyň nury. Lagerde Purnima mydama özüniň ene-atasy hakda pikir edýärdi we özüniň Butandaky öýüni örän küýseýärdi. Häzir bolsa ol özüniň aýal doganyny we aşa köp gaçgaklaryň ýerleşdirilen ýerindäki kiçijik hapa kepbäni küýseýärdi. Ýegenleriniň näme edýändikleri onuň üçin gyzyklydy. Ol Maýanyň aladasyny edýärdi. Maýa Purnimanyň nirededigi barada nähilidir bir habar aldymyka? Wah, Maýa, özümiň saňa şeýle köp kynçylyklary berýändigim üçin gynanýan. Sen ähtimal dälireýänsiň, diýip, Purnima pikir etdi. Gaçgaklaryň lagerindäki mesihileriň birnäçesi şeýle hem ruhy çopan toparyň tussag edilendigini eşitdi. Olar hatda Purnima bilen beýleki adamlar saklanylýan türmä-de bardylar, ýöne olary rehimsizlik bilen urup kowupdylar. Tussag edilen on bir mesihä bolan zady habar berdiler. Olaram özleriniň dostlaryny ýenjendiklerine gaty gynandylar. Tussag edilmäniň 21-nji gününde garawullaryň biri Purnimanyň yzyndan örän ir geldi. Komandir Purnima tanyş bolan sorag edilýän otagda öz zalymlygyny görkezmäge taýýar bolup garaşyp otyrdy. Ol ýene sorag etmäge başlady. Seniň wagyz etmelidigiňi kim aýtdy? Sen şeýle ýaş, belki bu seniň günäň däldir. Elbetde pul wada berip, seni bu dini kabul etmäge mejbur edendir. Size kitaplary kim iberýär? Size kim kömek berýär? Eger sen maňa kimdigiňi aýtsaň, biz seni urmagymyzy bes etdireris. Sen hatda lagere-de gidip bilersiň. Ondan soňky birnäçe minut Purnima ebedilik bolup göründi. Gurbatdan gaçan we Iýmit ýetmezçiligi zerarly güýjüni ýitiren tussaglary gün içinde iki gezek naharlaýardylar. Hapa, ýuwunar ýaly ýer ýokdy. Bolsa-da, Purnima sorag edilen wagtynda öz içinde Rebbiň rahatlygynyň nurunyň şöhle saçýandygyny bilýärdi. Özüni Hudaýa tabşyranda, öz gynaýjylaryny Hudaýyň bagyşlamagyny we özüniň hemme zada döz gezmegini sorap doga etmesi oňa diýseň kömek edýärdi. Meniň soraglaryma jogap ber! diýip, komandir gygyrdy. Purnima özüniň bar batyrlygyny kömege çagyryp urga taýýar boldy. Ol öz berjek jogabynyň komandire ýaramajakdygyny bilýärdi. Men mesihiligi pul, kömek ýa-da ýene bir zat üçin kabul etmedim. Meniň Mesihi kabul etmegimiň sebäbi aýal doganym üç ýyllap syrkaw ýatdy. Mesihiligi kabul edenden soň bolsa, gudrat bilen şypa aldy. Men köp gudratlary gördüm. Mende rahatlyk bilen şatlyk bar. Başga sebäbi ýok. Gazap atyna münen komandir Purnimanyň ýanyna mümkin boldugyça ýakyn geldi. Onuň demini duýanda we gözlerinde gara gazaby görende, Purnima gorkdy, ýöne yza çekilmäge çalyşmady. Sen ýalan sözleýäň! diýip, komandir onuň ýüzüne gygyrdy. Indi sen türmä uzak wagtlyk gidersiň. Sen şuňa taýýarmy? Purnima jogap bermezinden öňürti, komandir ony şeýle güýç bilen urdy welin, ol oturgyçdan ýykyldy. Ony kamera alyp gidiň! diýip, ol buýruk berdi. Purnimanyň näzijik ýüzüniň güýçli urgulardan ýaňa göm-gök bolanyny gören kameradaşlary içlerini çekdiler. Onuň ýüzi olaryň gözleriniň öňünde çişip başlady. Biynjalyk bolmaň, diýip, Purnima aglap aýtdy. Bu görnüşi ýaly agranok. Aýallar munuň beýle däldigini bilýärdiler, sebäbi olary-da rehimsiz ofiserler urupdylar we kemsidipdiler ahyry. Olar özleriniň sözlerine ofiserleriň ynanmak islemeýändiklerini aýdyp, edip bildiklerinden Purnimany köşeşdirmäge çalyşdylar. Polisiýa işgärleri Purnima bilen onuň dostlarynyň daşary ýurtlardan kömek almaýandyklaryna ynanyp bilmeýärdiler. Olar Mukaddes Kitap bilen beýleki kitapçalaryň Nepaldan däl-de, başga ýurtlardan gelýändigine Sebäbi mesihiligiň ýat dindigine berk ynanýardylar. Olar onuň Nepalda hiç hili mejbur edilmezden ýa-da şahsy bähbidi wada bermezden ýaýraýandygyna ynanmakdan boýun towladylar. Indiki birnäçe gün asudalykda geçdi. Purnima bilen onuň dostlary özleriniň ykballary barada pikir edýärdiler. Doga etmeler bilen ýuwaşjadan aýdym aýtmalar kalby ýeňilleşdirmäge we wagty gysgaltmaga kömek edýärdi. Ýöne Purnimada howsala duýgusy peýda boldy. Ol özlerini soraga çagyrmaýandyklarynyň sebäbini nämede bolmagynyň mümkindigi hakda pikir edýärdi. Olar näme edýärkäler? Olar näme üçin bizi çagyrmaýarkalar? diýip, ol pikir etdi. Men nähili bagtly! Ahyrsoňy, şenbe güni ýigriminji sentýabrda topary ýene komandiriň otagyna ýygnadylar. Bir işleriň edilýändigini Purnima bilýärdi. Sebäbi şu wagta çenli aýallary erkeklerden aýra saklapdylar. Gaçgaklary gepsiz-gürrüňsiz hatara goýdular-da, olara gol gandallaryny dakdylar. Soň oba meýdançasynyň içi bilen tüneke üçegiň astyndaky suduň binasyna alyp gitdiler. Purnima günüň astynda birnäçe minutlygam bolsa ýöränine şeýle begendi welin, özlerine nämäniň garaşýandygy üçin alada edeninem ýadyndan çykardy. Otagyň içi adamdan doludy. Gaçgaklaryň toparyny öňe geçirip, suduň bellän aklawjysynyň ýanynda oturtdylar. Otagyň garşydaş tarapynda bolsa döwlet prokurory otyrdy. Ol bu on bir adamyň nämede aýyplanýandygyny okady. Ol oýlanyp tapylan aýyplamalaryň buddist ybadathanasyny weýran etmek we mukaddes sygyrlary öldürmek baradaky ýalanlaryň sanawyny okanda, Purnima dogrudanam bir zada umyt baglady. Belki bu olaryň aklanjak güni bolar-da, olary azat ederler. Kazy elbetde olaryň bigünädiklerine düşüner. Olaryň aklawjysy ýeterlik derejede ynandyryjy edip sud etdi. Ýöne prokuror ssenariý boýunça hereket etdi. Onuň baş maksady bularyň göreldesiniň üsti bilen beýleki mesihilere sapak bermekden ybaratdy. Gije düşdi. Agşam sagat on töwerekleri ahyrsoňy kazy tapdan düşen adamlaryň toparyna höküm okap berdi. Beýlekiler bilen bilelikde öz ady okalanda Purnima ýerinden turdy. Kazy olary garawulçylyk astyna alyp, üç ýyllyk federal türmä ugradýandyklaryny aýdanda, ol titräp gitdi. Üç ýyl. Purnimanyň kellesinde bu sözler ýaňlandy. Purnima özüni nirä, öýünden, Butandan, lagerden uzaga iberse-de, Barybir oňa wepaly boljakdygyny Hudaýa wada beripdi. Ýöne türmä on bäş ýaşly gyz muňa döz gelip bilmeli. Ol gözlerini ýumdy-da, özüniň ýatdan bilýän Mukaddes Kitap taryhyndan teselli tapmaga çalyşdy. Ol Isanyň öz şägirtlerine ders berip, dagyň ýokarsynda oturanyny göz öňüne getirdi. Şol wagt ol özüne tanyş bolan Hakykat ugrunda yzarlaýanlar bagtlydyrlar, çünki gökleriň Patyşalygy olaryňkydyr. Hakykat ugrunda yzarlananlar bagtlydyr diýen sözleri ýadyna salanda, öz batyrlygynyň berkeýänini duýdy. Ol sesini çykarmady, sebäbi hakykata düşündi, Men bagtly. Türme tussaglygy hakda ak pata hökmünde pikir etmeklik gaty kyn boldy. Purnimanyň ruhy bilen kalby, akly muňa düşünmezinden ozal bu fakty kabul etdi. Şondan soňky günlerde bu waka türmä salynanlar üçin güýjüň çeşmesi boldy. Şonuň üçin olar bu sözleri ýygy-ýygydan sazlaşykly gaýtaladylar. Indi olar ikikiden gandallap, suduň binasyndan çykardylar-da, geçmesi kyn bolan tokaýlygyň içi bilen ýene alyp gitdiler. Purnima suduň mejlisini ýatlanda, özleriniň durmuşynda bolup geçen zatlarda Hudaýyň rolunyň bardygyna göz ýetirdi. Olara ýalan aýyplama ýöňkäp, Mesihiň işi üçin türmä alyp barýarlar. Muny bilmeklik Purnimany köşeşdirdi. Ol Mesih ugrunda görgi görmäge çagyrylmagyň özi üçin uly hormatdygyny duýdy. Tokaýyň içinden ýadawlyk bilen ýöräp barýan öz dostuna garanda, özüniň gowy adamlaryň içindedigini bildi. Dowzaha hoş geldiňiz. Olar türmäniň derwezeleriniň öňüne gije sagat üçde bardylar. Aýyň ýagtysyna Purnima Türmäniň daşyna aýlanyp duran beýik diwary we özlerini içeri salmak üçin gorkunç jygyldy bilen açylan äpet derwezäni gördi. Binanyň gorkunç, eýmendiriji görnüşi bardy. Belki ol haçanam bolsa bir wagt ajaýyp köşk bolandyr. Ýöne häzir gaty könelendir. Olar açyk derwezelerden geçip, howlynyň içindäki binalara tarap ýöränlerinde, Purnima soňky gezek yzyna seretdi. Äpet derweze hem olaryň yzyndan ýapyldy. Gaty sesli takyrdy türmäniň, Purnimanyň täze öýüniň bütin territoriýasynda ýaň bolup ýaňlandy. Purnima we beýleki aýallaryň hersine otdan dokalan ýukajyk düşek berdiler-de, kamera alyp gitdiler. Ol ýer göze dürtme garaňkydy. Ýöne kem-kemden olar polda ýatan beýleki adamlaryň şekillerini saýgaryp bildiler. Ýerden birgeňsi, Hoş geldiňiz! Dowzaha hoş geldiňiz diýen ses eşdildi. Purnima kameradaşlarynyň kimdikleri hakda birahatlyk bilen pikir etdi. Olar nähili jenaýat etdikäler? Olar zalymlarmyka? Ol olaryň göwnüne ýararmyka? Özüne rahatlyk bermeýän bu soraglara ol jogap berip bilmeýärdi. Ol daşky diwaryň ýanynda bir boş ýer tapdy-da, dyzlaryny alkymyna gysyp oturdy. Ol surnugypdy, ýöne ýatyp bilmedi. Gaty gorkýardy. Birnäçe sagatdan soň diwaryň ýokarsyndaky gözenekleriň deşiklerinden ýagty düşüp başlady welin, Purnima bilen dostlary gowuja seredişdirip bildiler. Otag uly däldi. Ýöne ol doly-da däldi. Kamerada bäş tussag bardy. Her aýalyň öz ýeriniň bardygy, azajyk zatlaryň hersiniň öz ýanynda polda ýatandygy göze görnüp durdy. Wannanyň ýerine, ony şeýle atlandyrmak mümkin bolsa, daşky diwara daýanyp, ýokary galyp duran ýerde posly rakowina bardy. Ýöne sabyn ýokdy. Gyzgyn suwam gapyda ýokdy. Sementleriň içinde deşik hem çukur bardy. Ondan ýaňa kameranyň içine gaty erbet ys gelýärdi. Ysyndan çen tutsaň, hiç haçanam arassalanmandyr. Türmäniň beton diwarlary reňklenilipdi. Köp ýyllyk tozanlar bilen örtülipdi. Pol sowukdy, çygdy we örän hapady. Gözüň düşýän derejesindäki kiçijik penjire tussaglara howlyny we howlynyň beýleki tarapyndaky erkeklere niýetlenilen has uly kamerasyny görmäge mümkinçilik berýärdi. Howlynyň ýokarsyna inçejik köprüjik aýlanypdy. Ol ýerden türme garawuly tussaglara gözegçilik edip bilýärdi. Ýöne Purnima ol ýerde entek garawul görmändi. Tulasa kameranyň özüne at beren lideridi. Sen näme üçin bu ýere düşdüň? Sen türmede oturardan juda ýaş, diýip, ol Purnima seredip gödeklik bilen sorady. Men özümiň juda ýaşdygymy ýa-da ýaş däldigimi bilemok welin, biziň bu ýere gelmegimiziň sebäbi biz mesihiler, diýip, Purnima jogap berdi. Mesihiler? Diýip, Tulasa bu sözi tüýkürdi diýen ýaly etdi. Näme üçin olar sizi mesihi bolanyňyz üçin türmä saldylar? Küteklik kanuna garşy däl-de? Ol güldi. Beýlekilerem oňa goşuldylar. Ol öz adyny aýtdy, ýöne onuň sözlerinde ýylylyk ýokdy. Meniň öz gaýynenemi öldürendigimi aýdýarlar, diýip, ol arlady. Şonuň üçin men birazrak wagtlyk bu ýerde bolýan. Hem-de, eger maňa azar bermeseler, minnetdar bolaryn. Tulasanyň gödek sözleri özüni gorkuzan bolsa-da, Purnima bu aýala ünsli seretmegi dowam etdirdi. Bu sowuk daşky keşbiň aňyrsynda gowy, näzik kalp bar diýip, Purnima hasaplady. Şonuň üçin şol pursatdan başlap, ol şol jany tapmaga özüne mümkinçilik bermegini diläp, Hudaýa doga edip başlady. Tulasa sögünip özüniň kameradaky burçuna dolanyp geldi. Purnima onda odýalynyň we şahsy zatlarynyň köpdügini gördi. Bu bolsa onuň bu ýerde eýýäm köpden bäri bolýandygyny, dostlaryndan hem maşgala agzalaryndan käbir zatlary alyp bilýändigini aňladýardy. Täze gelenlerde eginlerindäki eşiklerinden başga hiç zatlaram ýokdy. Şol birinji günüň ertirinde olar bir ýere ýygnanyşyp doga etdiler-de, her gün doga etmekden başlamagy, her anna güni oraza tutmagy karar edindiler. Täze tussaglara tarelka, çemçe berdiler we gün içinde iki gezek adatça kartoşka hem tüwi bilen naharladylar. Ýöne olaryň azat däldiklerinde elbetde göze görnüp duran tapawut bardy. Olarda kynçylyklar ýüze çykan wagtynda garawul muňa gatyşmak islemeýärdi. Ýöne Purnima bu ýerde gündelik sorag etmeler we urulmalar ýok. Özleriniň üstlerinden beýleki tussaglaryň gülýändiklerine we hemişelik sögünçlere garamazdan, olaryň bile doga edýändiklerine şatlanyp boljakdygy hakda pikir etdi. Purnima özleri bu ýere gelenlerinden tizara soň garawullaryň seksual hereketlerinden hemmesinden beter gorkýardy. Ilkinji birnäçe aý juda uzaga çekdi. Purnima az uklaýardy. Ol beýleki tussaglaryň öz öýüni näme sebäpden daşky diwaryň ýanynda gurmaýandyklaryna düşündi. Ol ýer sowukdy. Gyşyň gelmegi bilen onuň saglygy erbetleşdi. Onuň ýyly eşigem, odýalam ýokdy. Onuň ynamynyň gaçmagy kem-kemden içki sussupeslige öz ornuny berdi. Nämäniň bolýandygyna düşünmän Purnima özüniň ejizligi we imanyň sönmegi hakda biynjalyk boldy. Ol ýene eýmenç günä edendirin diýip pikir etdi. Ýene-de düýşünde öz öýüni, öz ejesini gördi. Şonuň üçin onuň gijeleri öňküden-de çydardan agyr boldy. Ol ýan bermäge taýýar boldy. Bir gezek gündiz erkekleriň kamerasyndan gelýän gaharly ses eşitdi. Gygyrýan ses. Şeýlet şony! Ony öldür! diýdi. Erkekleriň kamerasynda uruş ýygy-ýygydan bolýardy. Ýöne bu gezek, Ony öldür! Öli mesihi doga edip hem aýdym aýdyp bilmeýä! diýen gykylygy eşdende, arkasyndan garynja ýörän ýaly boldy. Purnima howpuň realdygyny bilýärdi. Tulase olar gelmezinden ep-esli wagt öň erkekleriň kamerasynda birini öldürendiklerini aýtdy. Özüniň mesihi doganlarynyň biriniň beýleki tussaglaryň ellerinden ölmeginiň mümkindigini bileni üçin Purnima jany bilen garawullary çagyrdy. Emma hiç kim gelmedi. Ol aglap öz düşegine ýykyldy-da, doga edip başlady. Şol pursatda ol köpüsi agyr jenaýat eden 200-den gowrak erkekler bilen bir kamerada özüniň tussag edilen erkek doganlarynyň bile bolýandyklary üçin olaryň tussaglygy gaty agyr geçýändiklerine düşündi. Rehimdar Reb, Saňa ýalbarýan, onuň ölmegine ýol berme, ol adamlaryň ony öldürmegine ýol berme! diýip, ol doga etdi. Soň ol diňe özi üçin däl-de, şolaryň hemmesi üçin aglady. Aşot atly erkek dogan erkekleriň kamerasyndaky hüjümiň pidasy boldy. Ol zordan aman galdy. Onuň sagalanyna minnetdar bolan Purnima öz kamerasyndaky aýallara nädip imany ýetirmelidiginiň ýoluny gözledi. Eger özüniň üç ýyllyk tussaglygyna aman galmaga umyt etýän bolsa, onda nädibem bolsa bir usul bilen işjeň bolmalydygyny bilýärdi. Soňky hepdäniň dowamynda ol diňe bir özüni däl-de, eýsem ruhy bilen janyny hem türmä salmaga ýol berdi. Bu üýtgemelidir. Rebbim, meniň näme etmelidigimi aýt diýip, ol doga etdi. Ýagdaýlar nähili bolsa-da, men Saňa gulluk etmäge taýýar. Şol wagt onuň kellesine tizara Roždestwodygy baradaky pikir geldi. Roždestwo sowgady. Daýy lakamy bilen. Daýy lakamy bilen belli bolan bir adam federal türmäniň garry ýaşaýjysydy. Ol türmede şeýle bir uzak wagtlap bolupdy welin, onuň içinde arkaýyn aýlanyp ýörýärdi. Täze gelenler bolsa, ol türme işgärleriniň biridir diýip hasaplaýardylar. Ol her hepdede tussagdan özlerine bazardan näme satyn almalydygyny sorap, kameralara aýlanyp çykýardy. Salam, Purnima! Diýip, ol şol gün onuň bilen salamlaşdy. Bu gün saňa näme satyn almaly? Ýa-da sen türmeden goýberýänçäler puluň ýygnajakmy? Olar ýygnamak nämä gerek? Eger ony sowmajak bolsaň, onda puluň nämesi gowy? Ol şeýle diýen wagtynda Purnimanyň kellesine bir pikir geldi, Ine men näme etjek? Sag bol, daýy. Ol ýygnan pullarynyň hemmesini kameranyň gözenekleriniň arasyndan gyssagly uzatdy-da, özüne gerek zady pyşyrdap aýtdy. Onuň aýallaryň kamerasyndan daşlaşyna garap durşuna, Purnima onuň hut öz isleýän zadyny satyn alyp gelmegi üçin doga etdi. Daýy onuň haýyşdyny eşidende, ol aklyndan azaşandyryn öýdüpdi. Ýöne, Men bu päk gyzjagaza nädip ýok diýeýin, diýip, ýuwaşja ses bilen jogap berdi. Daýy gaýdyp gelende, Purnimanyň eline sumkany berdi. Hemmesi şu ýerde, diýip, ol Purnimany ynandyrdy. Ýöne, sen barybir däliräpsiň diýip pikir edýärin. Türmede beýle bolmaýar. Purnima oňa ýylgyrdy-da, gözenegiň aňyrsynda durup onuň elini gysdy. Soň ol öz taýýarlygyna başlady. Beýlekiler bolsa ony synladylar. Ahyrsoňy özleriniň bilesigelijiligini gizläp bilmän, olar onuň ýanyna gelýärdiler-de, ondan näme edýändigini soraýardylar. Ýöne Purnima olara üns bermän, işini etmegini dowam etdirýärdi. Ol günüň ilkinji böleginiň bütin dowamynda işleýärdi we hemme zat etmegi ýüregine düwüpdi. Ahyrsoňy, hemme zat taýýar bolandan soň, ol olaryň ýanyna baryp, Men bu ýere gelelim bäri, Hudaý maňa özümiň türmede berilýän kömek pulumy sarp etmeli däldigimi aýtdy. Şu günki ertire çenli men Hudaýyň näme sebäpden beýle diýendigine Düşünmedim. Ýöne soň düşündim. Men daýydan şol pula iň gowy jüýjeleri we gök önümleri satyn almagyny haýyş etdim. Men indi olary siziň üçin taýýarladym. Oňa geň galma bilen seredip duran tussaglar dymdylar. Tulasa ondan nähilidir bir mekirlige garaşyp, oňa şübhe bilen garady we özüniň gowy söz aýtmadyk gyzynyň beýle nahar taýýarlanyna haýran galdy. Sen näme hakda gürrüň edýärsiň? Bu nähili hokga? diýip, ol ýaňsyly sorady. Men muny siziň bilen, Tulasa, siziň hemmäňiz bilen paýlaşmak isleýän. Bu meniň size eden sowgadym. Geliň iýeliň. Şol agşam aýallaryň kamerasynda özleriniň türmede bolan wagtyndaky iň gowy günortanlyk nahary boldy. Hatda garawullaram olaryň deňinden geçenlerinde seredip geçdiler. Türmä derrew ýaýrady. Purnima şüweleň taýýarlapdyr. Ertesi gün Tulasa öz burçundan çykyp, Purnimanyň ýanyna baryp oturdy. Sen näme sebäpden biziň üçin beýle etdiň? diýip, ol ol ilkinji gezek mylakatly hem Purnima ýüzlenip sorady. Siz şu ýere geleliňiz bäri biz seniň we beýlekileriň üstüňizden mydama güldük ýördük. Ol seniň, diňe seniň puluňdy ahyry. Sen ony özüň üçin ulanyp bilerdiň ahyry. Sen ony näme üçin bize sarp etdiň? Tulasa munuň ýaly ýagşylyga hiç düşünip bilmedi. Ol Purnima ýa-ha gaty akmak, ýa-da örän akylly diýip pikir etdi-de, muňa düşünmek isledi. Tulasa, sen haçan hem bolsa bir wagt Roždestwonyň nämedigi hakda eşidip görüpmidiň? Diýip, Purnima ýylgyryp sorady. Adam öldürendigi üçin tussag edilen aýal bilen ýaş wagyzçynyň arasyndaky dostluk şeýdip başlandy. Purnima Tulasa üç ýyl mundan ozal Roždestwo wagtynda özüniň Mesihe gelşi hakda gürrüň berdi. Soňky birnäçe hepdäniň dowamynda Purnima özüniň näzik, Ýöne gujurly äheň bilen Tulasa Mesih hakda ýygy-ýygydan gürrüň berdi. Şeýdip, neneň geň bolsa-da, olar ýakyn dostlar boldular. Tulasa oňa azajyk ejesini ýatladýardy. Şonuň üçin gyzjagazy uly aýal bilen saklaýan dostlukly gatnaşygy köşeşdirýärdi. Ol geljekde özüne nämäniň garaşýandygyny bilmeýän bolsa-da, Purnima ony bagtyýarlyk bilen garşy almak kararyna gelipdi. Ol öz ejizliklerini bilýärdi, ýöne olary basyp ýatyrýardy. Ol kynçylyklary ýeňip geçer, galan zatlary bolsa, Musanyň edişi ýaly, Rebbiň ellerine berer. Epilog. On dört aý. Alty günden soň Purnimany beýleki mesihiler bilen bilelikde azatlyga çykardylar. Olaryň tussag edilendigi gaçgaklaryň lagerinde ahyrsoňunda-da bütin dünýäde bildiler. Dürli ýurtlaryň mesihi liderleri ýygnanyşyp, olary azat etmelidigi baradaky töwella bilen Nepalyň döwletine ýüz tutdular. Olar Nepalyň korolyna, Siziň federal türmede on bir sany mesihini saklaýandygyňyzy biz bilýäs. Olaryň biri-de entek çaga diýip ýüzlendiler. Purnima bilen beýlekilere özleriniň wagtyndan öň azatlyga çykarylmagynyň olaryň akyl ýetirişinden-de uly bolan ýagşylykdygyny soň aýtdylar. Türme ýolbaşçylary olary türmede ýedi ýyl, başgalary mesihiligi kabul etmäge ynandyrylanlar üçin tussaglyk möhleti, saklamagy karar edindiler. Olar azatlyga çykan wagtlaryna türme ýolbaşçylaryny haýran galdyryp, özlerini öňki kameradaşlary bilen duşuşmagy haýyş etdiler. Üç aýlyk türme tussaglygyndan soň, mesihiler öz maşgalalaryndan kömek alyp başladylar. Indi olar özlerinde toplanan zatlary şeýle hem Purnimanyň aýratyn ýagdaýlar üçin ýygnan pulunam olara berdiler. Soň olar özlerini Isa Mesihe bolan imany üçin yzarlandyklaryny beýleki tussaglara ýatlatdylar. Tussaglaryň käbirleri mesihi boldular, olary-da imanyny saklamaga ruhlandyrdylar. On bir mesihi olar we beýleki tussaglar üçin doga etjekdiklerini aýtdylar. Aşodyň urulmagyna gatnaşan erkekleriň biri öňe çykyp, Biziň türmämize ýagty nur girdi, indi bolsa ol gaýyp bolýar diýdi. Purnima gitmeziniň öň ýanynda mesihi bolan Tulasany soňky gezek gujaklady. Tulasany özünden aýyplamany aýranlaryndan soň azat etdiler. Ol häzir ýygnagyň işjeň agzasy. Maýa Purnima Mukaddes Kitap taryhyny ilkinji gezek okap başlanda, Purnima Musa guwanýardy. Ony ýurtdan kowdular we ol gowy gürläp bilmeýän bolsa-da, Hudaý ony gaty gowy usulda ulandy. Edil şunuň ýaly, öz ýaşy sebäpli gysylan Purnima-da indi Nepalda meşhur boldy. Ony özüniň Maýa, Siwal we ýegenleri bilen ýaşamagyny dowam etdirýän gaçgaklar lageriniň töweregindäki ýygnaklara öz şaýatlygyny paýlaşmaga tiz-tizden çagyrýarlar. Indi ol haçan hem bolsa bir wagt Butana, öz ýurduna gaýdyp barmaga we ejesini görüp oňa hoş habary wagyz etmäge umyt baglap doga edýär. Sabina. Mesihiň söýgüsiniň şaýady. Rumyniýa, 1945-nji ýyl. Ruslar Rumyniýadan faşistleri kowdular. Şonuň üçin, indi Rumyn döwletiniň işini we jemgyýetçilik durmuşynyň işlerine gözegçilik etmäge çalşyp başladylar. Olar ýurduň ähli etraplaryndan bolan dini gullukçylaryň ýygnagyny gurnamaga synanyşdylar. Ruslar muny Kultlaryň kongresi diýip atlandyrdylar. Olaryň esasy maksady dini ýolbaşçylaryň goldawyny almakdy. Ýöne Sabina muny, olar dini liderleri öz gollary astynda saklap, olary syýasy oýnatgylyga öwürmek üçin etýän synanyşygy hasaplaýardy. Sabina gysga boýludy, öz adamsy Riçarddan 40 santimetr dagy gysgady. Ol Mesihi çyn ýürekden söýýärdi. Ýygnakda Riçardyň ýanynda oturyp, nobatdaky ruhy çopanyň öz ýurduna kürsäp giren kommunistlere wepaly bolmaga kasam edende, Sabina adamsynyň ýeňinden çekip, Eýsem sen Mesihiň ýüzünden bu masgaraçylygy ýuwjak dälmi? Sen çykyş etmelisiň. Olar Mesihiň adyna tüýkürýärler, diýdi. Riçard zala ýygnanan parlament delegatlaryna seretdi. Bu hakyky söweşlerdi. Doly dini azatlyk! Kommunistleriň gygyrasy gelýärdi. Doly dini azatlyk! Kommunistleriň şygary şeýledi. Olar Hudaý bilen kommunizmiň, ýa-da has takygy, Hudaý bilen Kongresiň hormatly prezidenti Iosil Staliniň arasyndaky parahatçylykly ýaşaýşyny yglan etdiler. Dünýäni aldamak nähili aňsat, diýip, Riçard ýuwaşja aýtdy. Riçard bilen Sabina zaly we galereýany dolduryp oturan 4000 adamyň, ýagny ýepiskoplaryň, ruhy çopanlaryň, ruhanylaryň, rawwinleriň we mollalaryň arasyndady. Musulmanlar hem ýewreýler, protestantlar hem prawoslawlylar bu ýerde diniň ähli wekillerinden bardy. Kongres başlamazynyň öň ýanynda hatda dini gullugam boldy. Kommunistik ýolbaşçylar çokundylar, ikonany hem patriarhyň elini ogşadylar. Soň çykyş edip başladylar. Petru Groza, Moskwanyň syýasy oýnatgysy, täze Rumyň döwletiniň dini, islendik ynanjy doly goldaýandygyny we ozalkysy ýaly dini ýolbaşçylara aýlyk tölejekdigini düşündirdi. Bu täzeligi gyzgyn el çarpyşmalar bilen garşy aldylar. Grozanyň çykyşyndan soň, ruhanylar hem ruhy çopanlar çykyş etdiler. Olaryň hemmesi döwletiň islendik ynanja şeýle ýokary baha berýändigine şatdyklaryny aýtdylar. Eger ybadathana döwlete bil baglap bilýän bolsa, onda döwlet hem ybadathana bil baglap biler. Ýöne ýere, ýepiskop taryhynyň döwründe ybadathana dürli syýasy reňkleriň goşulandygyny, Indi oňa gyzyl reňkiňem goşulandygyny, muňa özüniň şatdygyny aýtdy. Hemmeler şatdylar. Olaryň şatlygy göni zaldan radionyň üsti bilen bütin dünýä yglan edildi. Bolýa, men çykyş edip biljek, ýöne men şeýle çykyş etsem, sen adamyňdan mahrum bolarsyň, diýip, Riçard aýtdy. Sabina onuň mamladygyny bilýärdi. Beýleki dini liderlerem maşgalalaryndan, öz işinden hem aýlygyndan gorkýandyklary üçin şeýle gürleýärdiler. Ýöne ol şeýle hem kommunistleri paş etmäge het edip bilmelidigini, olara ýaranjaňlyk etmeli däldigini-de bilýärdi. Ol göni Riçardyň gözüne seredip, Maňa gorkak är gerek däl, diýip jogap berdi. Riçard sessiz başyny atdy. Ol özüniň çykyş etmek isleýändigini ýazyp, kartoçkany doldurdy-da, ony prezidiuma geçirdi. Kommunistler göwnühoşdular. Ruhy çopan Riçard Wumbrand, lýuteran ruhanysy, bütin ýurda tanymal, Bütindünýä ýygnaklar sowetiniň resmi wekili kongrese ýüzlenmek isleýär. Ine bu progres. Batyrlygyň hem hakykatyň wagty. Riçard münbere çykýança, zal dartgynly dymyşlykda doňup galdy. Sabina zaldakylaryň şu wagt näme hakda pikir edýändigini pikirini edip, adamsy üçin doga etdi. Ýygnanyşyp, arkaýyn pikirimizi aýtmaga beren mümkinçiligiňiz üçin minnetdar diýip, Riçard söze başlady. Hudaýyň çagalary duşanlarynda, Hudaýyň akyldarlygyny dilemek üçin perişdelerem üýşýärler. Şonuň üçin ýöne bir gelip gidýän adamlary we ýolbaşçylary öwmek däl-de, Ýaradyjy Hudaýy hem biziň deregimize haçda ölen Isa Mesih şöhratlamak her bir imanly adamyň borjudyr. Zaldaky atmosfera üýtgedi. Sabinanyň ýüregi şatlykdan doldy. Ahyrsoňy ünsler kommunistik wagyz etmelere däl-de, Mesihe gönükdi. Biz size gürlemäge rugsat bermeýäs, diýip, birden din işler ministri Burduka ýerinden böküp turdy-da, aýtdy. Riçard oňa ünsem bermän, öz doganlary bolan liderleri ynanmaga hem Hudaýa sežde etmäge ynandyryp, sözüni dowam etdirdi. Zaldakylar el çarpyp başladylar. Olar Riçardyň mamladygyny bilýärdiler, ýöne ol muny aýtmaga het edip bilen ýeke-täk adamdy. Mikrofony öçüriň, bu adamy sahnadan alyp gidiň, derrewiň özünde diýip, Burduka işgärlerine aýtdy. Riçard dymdy, mähelle bolsa sesini sazlaşdyryp, Ruhy çopan! Ruhy çopan! diýip, bogunlara bölüp aýtdy. Riçardyň kömegi bilen ýygnak bulam-bujarlyga öwrüldi. Ol özüni tutmankalar çykdy. Sabina bolýan zatlary synlap, asuda otyrdy. Ol öz adamsyna guwandy. Onuň Mesihi goramaga tapan batyrlygyna guwandy. Ýöne ol ruslara garşy çykyş edeni üçin nähili töleg tölejekdigi hakda pikir edende, onuň buýsanjynyň üstüne Birahatlygam goşuldy. Sabina bilen Riçard ruslara mydama-da gowy garaýardylar. Olar hoş habary wagyz etmek üçin Rumyň missionerlerini Russiýa goýbermek hakda köp gürrüň edýärdiler. Indi Hudaý ruslary biziň ýanymyza alyp geldi diýip, Riçard bilen Sabina aýtdylar. 1944-nji ýylyň tomsunda ruslar ilkinji gezek Rumyniýada peýda bolanlarynda, Riçard bilen 30 ýaşly Sabina olary güller hem hoş habar kitapçalary bilen garşy almaga çykdylar. Olar Rumyň ýewreýleridiler, şonuň üçin faşistik režiminde köp ýakynlaryny ýitiripdiler. Sabinanyň tutuş maşgalasy konslagerlerde wepat boldular. Riçardy bolsa üç gezek tussag etdiler. Sabina bilen Riçard mesihiligi kabul edenlerinden soň, özlerini mesihiligi öwretmeklige bagyş etdiler. Günälerine garamazdan günäkärler bilen işleşdiler. 1944-nji ýylda olar özleriniň garaýyşlaryndan ugur alyp, ýeňlen faşistlere we gelýän kommunistlere kömek etdiler. Faşist gabawlary wagtynda Riçard bilen Sabina köp ýewreýleri öz öýünde gizlediler. Milletparazlar gidenlerinde olar olary gizlediler. Milletparazlar esgerleriň biri Sabinadan ýewreý bolubam näme üçin duşmanyny gizleýändigini sorady. Sabina oňa özünde duşmanyň ýokdugyny, Hudaý ähli günäkärleri söýýändigini aýtdy. Ol esger oňa minnetdarlyk bildirdi-de, eger faşistler ýene hökümet başyna gelse, onda ony türmä basjakdygyna söz berdi. Wagtlaýyn dynç alyş. 1944-nji ýylyň tomsunda Riçard bilen Sabina wagtlaýyn dini azatlykdan lezzet aldylar. Öňki Rumyň diktatory Ian Antoneskuny Moskwa alyp gitdiler. Soň Rumyniýa getirip, ony atdylar. Ýewreýler bilen protestantlary terrorlan prawoslaw ybadathanasynyň ýolbaşçylary özleriniň hemmetaraplaýyn artykmaçlygyny ýitirdiler. Rumynlaryň köpüsi özlerinde ahyrsoňy demokratik döwlet bolandyr diýip pikir etdiler, emma munuň beýle däldigini Sabina bilýärdi. Dini ýolbaşçylaryň kongresinden soň Riçarda degmediler, ýöne tizara kommunistik näletkerdeler Riçard ýygnanyşyk alyp baryp durka, ýygnanyşyga yzygiderli kürsäp girip başladylar. Her hepdede gödek ýaş ýigitler ýygnaga kürsäp girip, sykylyk atýardylar. Gülýärdiler we ýygnanyşygy alyp barmaga päsgel berýärdiler. Biz begenmelidiris. Diňleýän kişi bolup dymyp oturan ümsüm zaldan göçgünli bolup oturan zal gowudyr diýip, ýygnagyň baş ruhy çopany Solhaým aýtdy. Soň olar ilkinji duýduryş aldylar. Bir gezek Sabina ýygnak binasynyň içinde Riçardyň ýanynda işläp durdy. Şol wagt ýygnak binasyna raýatlyk eşiginde bir adam gelip, Riçarda ýüzlendi. Inspektor Rýosanu, diýip, ol adam özüni tanyşdyrdy. Siz Wurmbrandmy? Diýmek, siz meniň hemme zatdan-da beter ýigrenýän adamym. Riçard bilen Sabina oňa Haýran galyp seretdiler. Ýöne size özümiň ýigrenjimi saklamaýandygymy subut etmek üçin men size maslahat bermäge geldim. Gizlin polisiýa siziň üstüňizde uly iş açdy. Olarda ullakan galyň bukja bar. Men ony gördüm. Soňky döwürde kimdir biri sizi satýa. Siz köp ruslar bilen gürleşdiňiz, şeýle dälmi? Rýosanu özüniň ak ellerini owkalady. Ýöne men biz ylalaşyga gelip bileris diýip pikir edýän. Para berseňiz, men şol bukjany ýok ederin. Sabina ara goşuldy. Şeýdip olar puluň mukdary hakda gürleşdiler. Riçard Rýosanyň jübüsine puly salyp, Biz gürleşdik. Şol adamyň ady. Ýok, biz onuň adyny bilmek islämizok, diýip, Sabina aýtdy. Inspektor bilesigeljilik bilen kiçijik aýala seretdi. Ýöne Sabina kellesini ýaýkady. Olar özleriniň kimiň satýandygyny bilmek islemediler. Eger olar onuň kimdigini bilseler, onda onda gaty görmekleri mümkindi. Şeýle bolsa, bu olaryň günä etdigi bolardy. Şeýle-de bolsa, Riçard bilen Sabina özleriniň howpsuzlygyny pula satyn alyp bolmajakdygyny bilýärdi. Hemme zat Hudaýyň elindedir. Ýöne, belki, olarda gizlin ýygnagy berkitmäge birneme wagty hem mümkinçiligi bardyr. 1947-nji ýylyň ahyrynda mesihileri ýygy-ýygydan tussag etdiler. Şonuň üçin Sabinanyň köp dostlary türmä düşdüler. Gyşyň sowuk günleriniň birinde Sabina öýdedi. Onuň bronhit keseli bardy. Gapynyň kakylýan sesi eşidildi. Sabina gapyny açanda, haýran galdy. Gapyda milleti boýunça rus bolan lukman Sabina bilen çalaja tanyşlygy bolan Wera Ýakowlewna durdy. Lukman Sabinany bejermek üçin däl-de, näme bolanyny habar bermek üçin gelipdi. Näme bolandygyny gürrüň berende, onuň ýüzi hasratlydy. Wera aslynda Ukrainadandy, ýagny mesihileriň wekilleriniň dünýewi adamlarynyň köpüsini, şol sanda özüni-de Sibirdäki lagerlere sürgün eden ýerdendi. Ol ýerden ýek-tük adam gaýdyp gelýärdi. Biz erkeklerem, aýallaram tokaýda agaç çapdyk diýip, Wera gürrüň berdi. Biziň hukuklarymyz deňdi, biz açlykdan ölübem bilýärdik ýa-da ölüm halyna çenli dogubam bilýärdik. Lukman eglip, Sabinanyň elinden tutdy. Weranyň elinde ullakan, ak ýara yzy bardy. Onuň elleri sandyraýardy. Her gün adamlar ölýärdiler, ysgyndan gaçyp, garyň içine ýykylýardylar diýip, ol gürrüň berdi. Günleriň birinde Wera beýleki tussaglara Mesih hakda gürrüň berip durka, ony tutýarlar. Ony köp sagadyň dowamynda garyň üstünde aýakýalaňaç durmaga mejbur etmek bilen jezalandyrdylar. Jeza berlendigi sebäpli, borçnamasyny ýerine ýetirip bilmändigi sebäpli, garawullar ony ýençdiler. Lagerdäki tussaglaryň köpüsi adam çydardan agyr bolan şertler we ýygy-ýygydan bolýan gynamalar sebäpli ölýärdiler. Ýöne Wera ölmän galmak miýesser edipdi. Häzir ol Sabinanyň ýanynda diňe bir özüniň betbagtçylygy hakda däl-de, eýsem lagerde-de Rebbe wepaly bolşy hakda gürrüň bermäge gelipdi. Onuň ol ýerde gören görgülerinden hem çeken mätäçliklerinde Hudaý Öz güýjüni görkezipdi. Sabinanyň kellesi agyrdy. Ol gudrat hakda pikir edip bilmedi. Ol özüniň öz üstüne ezýetleri indiren bolmagynyň mümkindiginiň pikirini etdi. Bu nämäni aňladýar? Näme üçin ol maňa bu barada gürrüň bermek üçin geldikä? diýip, ol pikir etdi. Wera gitjek bolup ýerinden turanda, Sabin onuň gije ýatmak üçin galmagyny ýa-da hiç bolmanda Riçard gelip, öz taryhyny eşidýänçä we özleriniň doganlaryna nämeleriň edilýändigini bilýänçä galmagyny haýyş etdi. Ýöne Wera eýýäm gapyda durdy. Ol azajyk wagtlyk saklandy-da, Meniň adamymy gizlin polisiýa alyp gitdi. Ol eýýäm 12 ýyldan bäri türmede. Men bu ýerdekäk, biziň duşuşyp biljek-bilmejekdigimiz hakda pikir edýän diýdi. Şeýdip, ol gitdi. 12 ýyl? diýip, Sabina sandyrama bilen gaýtalady. Beýle uzak wagtlap nädip çydap bolarka? Kommunistleriň mesihileri yzarlamasy güýçlendi. Şonuň üçin gaçmak hakda pikirlenmek gerekdi. Entek giç däl, Sabina, diýip, Riçard söze başlady. Biz entek gidip bilýäs. Beýlekileriň köpüsi özlerine wiza satyn alýarlar. Sabina jogap bermedi. Ol özüniň islemeýşi ýaly, Riçardyňam gitmek islemeýändigini bilýärdi. Ýöne howp realdy. Olara Mihaý, özleriniň sekiz ýaşly ogullary, ýeke-täk ogullary hakda pikir etmegem gerekdi. Ozal faşistler meni tussag edenlerinde, bary-ýogy birnäçe hepdeden soň goýberdiler. Kommunistleriň döwründe munuň ýyllara uzalyp gitmegi mümkin. Olaryň seni-de tussag etmekleri mümkin, Sabina. Şonda Mihaý näme eder? diýip, Riçard dowam etdirdi. Riçardyň sözleri Sabinanyň göni ýüregine baryp sanjyldy. Ol özi bilen Riçardy bir wagtda tussag etjekdiklerini bilýärdi. Şonda Mihaýyň barara ýeri bolmaz. Mihaý köçede galar-da, el serip ýörer. Ýöne, ene üçin bu juda agyryly zatdy. Şeýle-de bolsa Sabina dymdy. Ahyrsoňy Riçard oňa öz dostunyň aýdanyny ýatlap, onuň, Janyňy halas et, yzyňa garama diýen sözlerini aýtdy. Soň Sabina, Janyňy halas etmek näme üçin? diýip jogap berdi-de, ýatylýan otaga baryp, Isanyň sözlerini gaty ses bilen okap bermek üçin Mukaddes Kitaby alyp geldi. Kim janyny gorasa, ol ony ýitirer. Kim janyny Meniň ugrumda ýitirse, onda ol ony halas eder. Könelip giden Mukaddes Kitaby ýapyp, Sabina Riçarddan, Eger sen häzir gitseň, haçan hem bolsa bir wagt şuny wagyz edip bilersiňmi? Bu gezek gitmek baradaky sorag çözüldi. Birnäçe aý geçenden soň, ol täzeden çözüldi. Ýaşamagyny bes etdirdi. 1948-nji ýylyň 29-njy fewralynda, ýekşenbe güni ýygnaga gidip barşyna, gapynyň ýanyna gelip, Sabina, ýygnakda görşeris diýip gygyrdy. Ýöne 30 minutdan soň ýygnaga baranda, örän gaýgyly oturan ruhy çopan Solhaými gördi. Riçard gelmedi. Onuň şeýle işi köp. Belki özüniň örän wajyp duşuşygynyň bardygy onuň ýadyna düşendir diýip, ruhy çopan Solhaým aýtdy. Ýöne ol maňa ýarym sagatdan soň biziň şu ýerde duşuşjakdygymyzy aýdypdy diýip, Sabina gorkup gürledi. Belki ol kömege mätäç bolan dostuna duş gelendir, ol geler, diýip, Solhaým jogap berdi. Ýygnanyşygy Solhaým alyp bardy. Sabina bolsa dostlarynyň hemmesine jaň edip çykdy. Ýöne Riçard hiç ýerde-de ýokdy. Sabina gaty gorkdy. Şol gün Riçard ýaş çatynjalar nikalaşdyrylmalydy. Alada etme diýip, ruhy çopan Solhaým ony köşeşdirdi. Riçardda beýle zatlar bolýa. Ýadyňdamy, tomusky lagerde ol irden gazet satyn almaga gidip, günortan ertir ertirlik naharyna geljegini aýdyp jaň edipdi. Bu sözler aýdylanda, Sabina ýylgyrdy. Riçard haýsydyr bir gyssagly işini ýadyna salyp, Buhareste gaýdyp gidendir. Sen, ähtimal, mamlasyň. Ol şu wagtam şonuň ýaly bir zat edendir, diýip, Sabina köşeşmäge çalşyp aýtdy. Wurmbrandlaryň kiçijik öýünde adam köp bolan wagtynda günortanlyk nahary düzgün bolşy ýaly mydama hezil bolýardy. Iýmit hiç haçanam köp bolmaýardy, ýöne mesihiler olaryň öýünde gürleşmek we aýdym aýtmak üçin ýygnanyşýardylar. Gelenler üçin bu bütin hepdäniň dowamyndaky iň şatlykly wagt bolýardy. Indi olaryň hemmesi Riçarda garaşyp, arkaýyn otyrdylar. Emma ol gelmedi. Nikalaşdyrma çäresini ruhy çopan Solhaým geçirmeli boldy. Sabina keselhanalaryň hemmesine jaň edip çykdy. Hatda, tiz kömege-de baryp gaýtdy. Belki, ol pajygaly ýagdaýa uçrandyr diýip, Sabina pikir etdi. Sabina ony tapyp bilmedi. Ahyrsoňy ol özüniň näme etmelidigine düşündi. Oňa Içeri işler ministrligine barmak gerek. Elbetde, Riçardy tussag edipdiler. Şeýdip, gözlegleriň, edaradan-edara gatnamalaryň, açylaýjak islendik gapyny kakmaga synanyşmalaryň sagatlary, hepdeleri hem ýyllary başlandy. Sabina adamsy, 12 ýyl bäri türmede oturan Wera hakda pikir etdi. Ol başga bir tussag aýala Hudaý hakda gürrüň berenden soň, Weranyň çekmeli bolan urulmalary hakda pikir etdi. Riçardy-da, elbetde, şeýle etmekde aýyplaýardylar. Sabina özi bilen Riçardyň şähere girýän rus esgerlerini, öz adamsyny tussag eden esgerleri görýändikleri üçin Hudaýa minnetdarlyk bildirendiklerini ýatlady. Riçardy beýleki köp adamlary edişleri ýaly Moskwa alyp gidendikleri hakdaky myş-myşlar ýaýrady. Ýöne Sabina onuň ýokdugyna ynanmakdan boýun gaçyrdy. Her agşam nahar taýýarlap, Sabina penjiräniň öňünde oturýardy-da, Ol bu gün öýe geler. Riçard hiç hili erbet iş etmedi. Ony tiz ara boşadarlar. Kommunistler mydama iki hepdeden soň Riçardy goýberen faşistlerden beter däldirler diýip pikir edýärdi. Mihaý kakasyny sorap aglanda, ol ony köşeşdirýärdi. Riçarda we hemmesine Hudaýyň seretjekdigini ol öz ogluna aýdýardy. Olar bilelikde Riçardyň howpsuzlygy we onuň tiz ara öýe gaýdyp gelmegi üçin doga edýärdiler. Ýöne ol gelmedi. Birnäçe aý mundan ozal Sabinanyň Riçard bilen eden gürrüňi gijelerine onuň düýşüne girip başlady. Meni öň tussag edenlerinde, birnäçe hepdeden soň goýberdiler. Kommunistler döwründe munuň uzak ýyllara çekmegi mümkin. Sabinanyň ýüregi biynjalykdy. Olaryň söýgüsi köp kynçylyklary başdan geçirip görüpdi. Ýöne bu gezek ol özüniň we Mihaýyň Riçardsyz ýaşap biljekdiklerini bilmeýärdi. Birnäçe hepdeden soň Solhaým Sabinany şwed ilçisiniň, özleriniň ozalky soýuzdaşynyň, ýanyna kömek soramak üçin alyp bardy. Ilçi Reýtestwerd derrewiň özünde daşary işler ministri Anna Pauker bilen gürleşjekdigini aýtdy. Hanym Pauker, Biziň maglumatlarymyza görä, ruhy çopan Wurmbrand açlara kömek bermek üçin özüne ynanylan bir çemedan puly alyp, ýurtdan gaçyp gidipdir. Aýtmaklaryna görä, ol Daniýadamyşyn, diýip jogap berdi. Soň ilçi premýer-ministr Gradudan Riçardyň işi hakda sorady. Ýöne olam şol bir sözleri gaýtalady-da, Siz Ol biziň türmelerimiziň birindedir diýip pikir edýäňizmi? Eger siz muny subut edip bilseňiz, men ony boşadaryn diýip, şatlykly aýtdy. Kommunistler gaty özlerine ynamlydylar. Belki adamlar şonuň üçin Rumyniýada adam gizlin polisiýanyň eline düşen badyna ýaşamagyny bes etdirýär diýýändirler. Umyt sapajygy. Birnäçe aýlaryň dowamyndaky. Peýdasyz gözlegden soň bir gün agşam Sabina ýygnakdady. Şol wagt ony gapynyň ýanynda garaşyp duran bir nätanyş adamyň ýanyna çagyrdylar. Ol adam sakgaly syrylmadykdy. Üstündenem aragyň ysy gelýärdi. Ol Sabina bilen ýekelikde gürleşmek isledi. Men siziň adamyňyza duş geldim, diýip, ol aýtdy. Sabinanyň ýüregi jigläp gitdi. Ol öz adamsy hakda birinji gezek eşidipdi. Men garawul. Ýöne haýsy türmäniň garawuldygymy soramaň. Diňe oňa nahar gatnadýan garawuldygymy biliň. Ol maňa özi baradaky täzelik üçin gowuja tölejekdigiňizi aýtdy. Näçe? diýip, Sabina onda maglumatyň bardygyna ynanman sorady. Ol juda köp ýalan söz eşidipdi. Men öz janyma töwekgelçilik edýän. Onuň aýdan pul möçberi gaty uludy. Ol ondan hiç zat gaýtmady. Ruhy çopan Solhaým hem edil Sabina ýaly şübhelendi. Ol garawula, Siz maňa Wrumbrandyň eli bilen ýazylan birnäçe sözler alyp geliň, diýdi. Ruhy çopan oňa açlyk bolan ýagdaýynda ulanmak üçin ähtiýaçlykda goýlan bir plitka şokolady berdi. Muny Wurmbranda eltip beriň-de, ony goly bilen ýazylan hat alyp geliň. Garawul gidenden soň, Solhaým Sabina tarap öwrüldi. Bu biziň bar edip biljek zadymyzdyr, diýdi. Biz onuň hakykaty aýdýan-aýtmaýandygyny doly bilemizok. Özem puly köp soraýar, diýdi. Sabina soňundan ýene ýitirer ýaly, özünde umydyň bolmagyny ruhy çopan Solhaýmyň islemeýändigini bilýärdi. Ýöne iki günden soň garawul ýene geldi. Ol papagyny çykaryp onuň işliginiň aşagyny dördi-de, plitka şokoladyň kagyzyny alyp, ony Sabina gowşurdy. Sabina ony seresaplyk bilen açyp, okap başlady. Meniň mähriban aýalym, ýagşylygyň üçin sag bol. Meniň hemme zadym gowy, Riçard. Şatlykdan ýaňa Sabinanyň ýüregi jigiledi. Ol diri. Düşnükli hem aýgytly ýazylan hat bu onuň haty. Onuň setirlerinde umyt aýdyň duýulýardy. Ol özüni gowy duýýar, diýip, garawul aýtdy. Birnäçeleri ýeke oturylýan kameralara çydam edip bilmeýärler. Olar diňe özleri bolmagy halamaýarlar. Onuň üstünden ýene-de brendiň ysy geldi. Ol size öz söýgüsini goýberýär. Eger hat getirip dursa, onda oňa pul bermäge Sabina razy boldy. Ahyrsoňy ol, Bolýa, men örän töwekgelçilik edýän. Käbirleri munuň üçin onki ýyl türmä basyldy diýdi. Garawul öz azatlygyna töwekgelçilik etmäge razy boldy, sebäbi puly hem-de şol pula satyn alyp bolýan aragy juda gowy görýärdi. Ýöne onuň Riçardy gaty gowy görýändigi görnüp durdy, ol oňa käwagt artykmaç bir bölek çöregem berýärdi. Sabina garawula minnetdardy. Ol oňa hatjagaz getirip berýärdi. Arakhor garawul Sabinanyň Riçarda tarap barýan halas ediji sapajygy bolupdy. Häzirlikçe şonuň bilen kanagatlanmalydy. Tussagyň maşgalasyny jezalandyrmaly. Kommunistik kanunlar zalymdy. Syýasy tussagyň aýaly azyk kartçkasyny alyp bilmeýärdi. Kartçkalar diňe işçiler üçindi. Syýasy tussagyň aýaly işläbem bilmeýärdi. Näme üçin? Sebäbi onuň kartçkasy ýokdy. Diýmek ol diri däldi. Sabina hökümet wekillerine ýalbardy, Men nädip ýaşamaly? Çagam näme bilen bakaýyn? Bu biziň däl-de, siziň meseläňiz. Sabina Mihaýyň aladasyny etdi. Riçard tussag edileli bäri Mihaýyň iýmit ýetmezçiligi sebäpli horlanyşyny görýärdi. Onuň öz inileri hem uýalarynyň, ýagny Rumyniýanyň günortasynda wagşy faşistleriň adamlary gyran wagtynda alan alty sany ýetim çagalarynyň aladasyny-da etýärdi. Soň ruslaryň birikdiren iki welaýatyna, Bessarabiýa bilen Bukowina gaçgaklary ýerleşdirmek kararyna gelendiklerini eşidenlerinde, Sabina bilen Riçard irde-giçde çagalary özleriniň ellerinden aljakdyklaryna we Günorta iberjekdiklerine düşündiler. Ýüzlerçe ýetimlere şonuň ýaly ykbal garaşýardy. Eger olary Palestina, Tizara täze Ysraýyl döwletiniň dörediljek ýerine ugradyp bilseler, onda hemme zadyň gowy boljakdygy hakda pikir etdi. Şonuň üçin olar bir gün uly gynanç bilen beýleki gaçgaklar bilen bilelikde Bulbul türk gämisiniň ýanyna alyp bardylar. Olar bilen aýrylyşmak juda agyrdy. Ýöne ruslar döwründe olara näme boljakdygyna garaşyp we pikir edip ýöreninden olary Palestina ibereniň has gowudy. Hepdeler geçdi. Ýöne gäminiň gelendigi baradaky täzelik ýokdy. Sabina gün geçdigiçe köp alada galýardy. Gara deňizden Orta ýer deňziniň günortasyna çenli halkara gözlegler başlandy. Ýöne gämi ýitdi-de, umydam kem-kemden öçdi. Bulbul minanyň üstünden barypdyr. Şonuň üçin bortdakylaryň hemmesi gark bolupdyr diýip hasaplanyldy. Ýitgi agyrysy gaty eýmenç boldy. Sabina bilen Riçard çagalary özüniňki ýaly gowy görýärdiler. Mihaý olary özüniň süýtdeş doganlary hasaplaýardy. Sabina ýetimleriň ölendigi baradaky pikire öwrenişende, öz öýündäkilerden başga hiç kimi göresi gelmedi. Hiç kim bilen gepleşmek islemedi. Onuň imany agyr synaga duçar boldy. Munuň bolmagyna Hudaý nädip ýol berip bildikä? Hudaý nädip meniň çagalarymy alyp bildikä diýip, ol gaýta-gaýta soraýardy. Sabina ýüreginiň jümmüşinde uruş we adamlaryň gäminiň tötänden gark bolmagyna sebäp bolan ýigrenji zerarly Hudaýy günäkärläp bilmejekdigini bilýärdi. Ýöne, ol çagalary gowy görýärdi. Şonuň üçin olaryň ýitirme agyrysyndan saplanyp bilmeýärdi. Hasrat çeken Sabina çagalary ýatlan badyna ajy gözýaş döküp aglaýan Mihaýy köşeşdirmäge çalyşýardy. Ol ony gujaklap, Riçardyň ýygy-ýygydan gürrüň berýän taryhyny oňa gürrüň berýärdi. Meşhur ýewreý dini mugallymlarynyň biri ýok wagtynda onuň iki ogly öldi. Onuň ogullarynyň ikisem adatdan daşary owadandylar, özlerem kanuny gowy bilýärdiler. Rawwiniň gaýga batan aýaly Rawwiniň gaýga batan aýaly olary özüniň ýatýan otagyna alyp baryp, olaryň jesedini ak örtgi bilen ýapyp goýýar. Şol agşam Rawwin gaýdyp gelýär. Meniň ogullarym nirede diýip ol soraýar. Men olary howluda birnäçe gezek gözledim ýöne görmedim. Aýaly suwsuzlygyny gandyrar ýaly oňa bir käse suw getirýär. Ol bolsa, Meniň ogullarym nirede diýip soramagyny dowam etdirýär. Olar uzakda däl diýip, aýaly onuň öňüne nahar goýanda aýdýar. Rawwin naharyny iýip bolandan soň aýaly, Sen rugsat berseň, men saňa sorag berjek diýýär. Baş üstüne ber. Öňräk, joram maňa iki sany owadan göwheri maňa ynanyp saklamaga berdi. Menem olary edil özümiňki ýaly aýadym. Indi ol olary yzyna bermegi soraýar. Men olary yzyna bermelimi? Näme? diýip, Rawwin soraýar. Sen özüňki bolmadyk zady yzyna bermek isläňokmy? Ýok, diýip, ol jogap berýär. Senden soraýançam, olary gowusy yzyna gaýtarmaýyn diýdim. Soň ol adamsyny öz ogullarynyň jesetleri ýatan otaga alyp barýar-da, öz ogullarynyň jesediniň üstünden örtgini aýyrýar. Ata, Meniň ogullarym, ogullarym, meniň ogullarym, gözlerimiň röwşeni ogullarym diýip, bagryny paralap aglaýar. Ene-de aňyrsyna garap ajy gözýaş dökýär. Birazrak wagt geçenden soň, aýaly adamsynyň elinden tutup oňa, Eýsem, özümizi saklamak üçin ynanylyp berlen zady ikirjeňlenmän yzyna bermelidigimizi sen aýtmanmydyň? Reb berdi, Rebbem aldy, goý Rebbiň ady şöhratlansyn diýýär. Bu waka Mihaýa ullakan bir teselli getirmedi. Ýöne ol ejesiniň aýdýan zadyna düşündi-de, onuň batyrlygyndan güýç aldy. Mihaý on ýaşyndady. Ol öz ýaşyndakysyndan uzyndy. Akylly gözleri hem gowuja muskullary bardy. Mekdepde ol jemgyýetiň inkär eden adamynyň ogly bolmagyň nämedigi babatda agyr sapak aldy. Mihaý kakasyny gaty gowy görýärdi. Şonuň üçin onuň kakasyny diňe ruhy çopan bolany üçin türmä basandyklaryny düşündirmek aňsat düşmeýärdi. Her gün gitdigiçe köp adam ýitýärdi. Bir gün meşhur bolan tussaglaryň köpüsi azatlyga çykaryldy. Olary öýlerine tiz kömek paýtunlarynda getirdiler. Olar özlerindäki ýara yzlaryny we tenlerindäki gökleri görkezdiler we nähili gynamalary başdan geçirendiklerini gürrüň berdiler. Hökümet muny bilende, olary ýene tussag etdiler. Sabina adamsynyň başdan geçirýän eýmençlikleri hakda pikir etmezlige çalyşýardy. Ol onuň ýan bermezligi we öz dostlaryny satmazlygy üçin doga edýärdi. Riçard beýdenden ölenini gowy görjegine söz beripdi. Ýöne adam görgülere näçeräk döz gelip biler? Resul Petrus Mesihden ýüz öwürmejekdigine söz beripdi, ýöne ol ony üç gezek inkär etdi. Gapy kakylýar. Eger Riçard öläýende-de, özleriniň göklerde duşuşjakdyklaryny Sabina bilýärdi. Bu hem oňa teselli berýärdi. Olar bir-birine jennetiň On ikinji derwezesiniň, ýagny Benýamin derwezesiniň ýanynda garaşmaklyga söz beripdiler. Isa-da ölüminden soň öz şägirtleri bilen Jelilede duşuşmaga wada beripdi. Ol öz sözünde durupdy. Ýöne şu wagt Sabinany indiki durmuş gyzyklandyrmaýardy. Ony daňdan bäşde kakylan gapynyň sesi oýardy. Öten agşam Sabina giçlere çenli işläpdi, ýygnakda meýletin kömek edipdi we imanlylaryň öýlerine barypdy. Mihaý obada dostlarynyň öýündedi. Sabina bolsa joralarynyň biri bilen öýündedi. Gaty gödek ses aýallaryň ikisinem oýardy. Ertiriň asudalygynda ol ses has-da gaty bolup eşidildi. Sabina Wurmbrand! Açyň! Siziň öýdedigiňiz biz bilýäs! Sabina ol adamlaryň islendik pursatda içerik okdurylyp girerinden heder edip, gapa tarap ýöredi. Sabina Wurmbrandmy? diýip, ýogyn boýunly bir erkek kişi Sabina gapyny açan wagtynda gygyrdy. Siziň bu ýerde ýarag gizleýändigiňiz biz bilýäs. Onuň nirededigini bize häziriň özünde görkeziň! Onuň razylyk bererine garamazdan olar çemedanlary çykardylar. Şkaflary açyp, hemme zady ýere taşladylar. Kitaply tekje ýere gaçdy. Şol wagt Sabinanyň jorasy olary galdyrjak boldy. Ellemäň! diýip, erkekleriň biri gygyrdy. Geýniň! Iki aýal öý döküp ýören alty sany erkek kişiniň ýanynda geýinmeli boldy. Wagtal-wagtal erkekler biderek gözlegi dowam etmäge biri-birini hyjuwlandyrýan ýaly bir zat diýip gygyryşýardylar. Şeýlelikde siz bize ýaragyň nirede gizlenenini aýtmak islemeýärsiňiz-dä? Biz tutuş öýi başaşak ederis. Sabina asudalyk bilen gürledi. Bu öýdäki ýeke-täk ýarag şu ýerde dur, diýip, ol dyzyna çökdi-de, esgerleriň biriniň aýagynyň astyndan Mukaddes Kitaby çekip aldy. Ofiser Bulnek gygyrdy, Siz biziň bilen gidip görkezme berersiňiz! Sabina Mukaddes Kitaby stoluň üstüne goýdy-da, Bize doga etmäge mümkinçilik beriň, soň men siziň bilen giderin, diýdi. Sabina giden wagtynda jorasy oňa kijijik bukja, bir jübüt jorap we käbir eşikleri berdi. Ony alyp giden ýerlerinde bu zatlar oňa gerek bolar. Azat edilen gün. Sabinany öýünden alyp çykanlarynda, özüni nirä alyp barýandyklaryny görmez ýaly, garawullaryň biri Sabinanyň gözüni daňdy. Olar uzak ýöremelidiler. Soň ony awtomobiller durýan ýerden geçirdiler-de, gözündäki daňyny aýyrdylar. Soň hem içinde köp aýallar bolan uzyn otaga itekläp goýberdiler. Käwagt kimdir birini çagyrýardylar. Aýallar sessiz otyrdylar. Sosial taýdan howply elementler. Rumyniýada öz ykbalyny bilmek üçin özleriniň adynyň tutularyna garaşýardylar. 23-nji awgustdy. Ol güni kommunistler azat edilen gün diýip atlandyrýardylar. Agşam gara çörek bilen suw ýaly çorba berdiler. Ahyrsoňy Sabinany çagyrdylar. Soň ýene gözüni daňyp, alyp gitdiler. Bu gezek Sabina gizlin polisiýanyň binasyna barypdyr. Ol muny soň bilýär. Ony beýleki aýallar bilen bilelikde kiçijik kamera salýarlar. Labirintiň soňundaky soraglar. Birnäçe gün geçenden soň, Sabinany ýeke ýaşalýan kamera geçirýärler. Kiçijik kamera göz aýlanda, ol otaga nämäniň, bedräniň ýetmezçilik etýändigini derrew bildi. Ol özüniň tussaglykda bolan gysga wagtynyň dowamynda bedräniň gerek zat ekendigine düşündi. Indi onuň hatda bedresem ýokdy. Sabina inçejik koridorda agyr ädik seslerini köp eşidýärdi. Her gezegem öz yzyndan gelýändirler öýdüp pikir edýärdi. Ahyrsoňy onuňam gezegi gelip ýetdi. Kameranyň gapysy takyrdy bilen açyldy. Soň garawul, Aňryňa öwrül! diýip gygyrdy. Ýene gözüni daňdylar. Ýöre, saga öwrül! Indi çepe! Ýene bir gezek saga! Tizräk! Garawul Sabinany öz göwnüne labirant ýaly bolup gidýän koridordan iteklap alyp gidende, ony birden gorky gaplap aldy. Ol bu öwrümler özüniň atylmagy bilen gutarar we şeýdip hiç hili duýduryşsyz ölerin öýtdi. Labirant birden gutaryp, gözünden daňyny aýyranlarynda, Sabina öz duýgularynyň hötdesinden gelmäge çalyşdy. Sabina özi bilen deň ýaşly bolan uzyn garawulyň öňüne bardy. Siz özüňiziň döwletiň garşysyna eden jenaýatyňyza akyl ýetirýärsiňiz, şeýle dälmi, hanym Wurmbrand? Sabina ol adamyň özüniň Parižde duşuşan adamyna gaty meňzeşdigine haýran galdy. Häzir bolsa, siz bu barada jikme-jik ýazarsyňyz, diýip, ol ruçka bilen bloknody görkezip buýruk berdi. Men näme ýazmaly diýip, Sabina sorady. Siziň meni bu ýere näme üçin alyp gelendigiňizi men bilemok ahyry. Özüňiziň döwletiň garşysyna eden jenaýatyňyzy ýazyň, diýip, ol adam sözüni dowam etdi. Sabina görkezilen ruçkany alyp, hiç hili jenaýat barada bilmeýändigini ýazdy. Ofiser onuň ýazan zadyny okady-da, gaharlanyp ony ýene kamera goýberdi. Onuň yzyndan gapy tyrkyldap ýapyldy. Garawul oňa. Indi sen leýtenantyň aýdan zatlaryny ýazýançaň oturarsyň. Eger ýazmasaň onda özüňe nähili daraýyşlaryny görersiň, diýdi. Maňa nähili dararkalar? diýip, Sabina pikir etdi. Gorkuzarlarmyka ýa-da üstümden gülermikäler? Kemsidermikäler? Gynarmykalar? Ol kommunistik türmelerde mesihilere nähili daraýandyklary, olaryň nämelere ukyplydyklary hakda köp eşidipdi. Birnäçe tussaglar dagy tussagy gowşadyp, soragda ondan netijeli jogap almak üçin oýlanylyp tapylan psihiki gynamalar hakda-da gürrüň beripdiler. Kommunistler eýmenç gykylyk sesleriniň ses ýazgylaryny goýberip, tussag edilene munuň öz çagalarynyň gynalýan wagtyndaky sesidigini-de aýdýardylar. Islendik ene-ata muňa nädip döz gelip biler? Indiki sorag etmede, leýtenant ondan Riçardyň tussag edilişi hakda sorady. Hanym Wunbrand, siziň adamyňyz Antirewolýusion işde aýyplanýar. Ony atmaklary mümkin. Onuň işdeşleri görkezme berdiler. Olar oňa garşy öňe sürlen aýypnamalary tassyklaýarlar. Sabinanyň ýüregi sarsdy. Ol elbetde aldaýardy, hem onuň hereketini synlaýardy. Sabina öz duýgularyny görkezmezlige çalyşdy. Leýtenant, Belki olar özlerini halas etmäge çalyşýandyrlar. Belki, olar hakyky kontrrewolýusionerlerdir. Ýygnakda işleýän adamlaryň näme diýýändikleriniň hemmesini siz bize gürrüň berýänçäňiz, biz bu hakda belli gürrüň edip bilmeýäs. Hemme zady gürrüň beriň. Hakyky kontrrewolýusionerleri paş etseňiz, adamyňyzy ertiriň özünde azatlyga çykarýarlar. Ýöne Sabina kommunistlere ynanmaýardy. Men hiç zadam bilemok diýip, Sabina leýtenantyň nazaryna düz gelip aýtdy. Şol gije garawullar tarapyndan gök ala edilip ýenjilen Sabina inçejik krowatjykda ýatdy. Onuň aýaklary krowadyň arkasyna direlip durdy. Görgüli Riçard, ol şeýle uzyn, onuň aýaklary krowatdan sallanyp durar diýip, ol pikir etdi. Şu wagt olar ony näme edýärkäler? Onuň Riçard bilen bolmak, howpsuzlykda bolmak üçin agzyna gelen zady aýtmaga taýýar bolan wagtlaram bolýardy, ýöne soňrak bu synaga özüni aldyrmazlyk kararyna gelýärdi. Onuň kalbynda iki sany garşydaş pikir göreşýärdi. Ol Riçardyň aman galmagyny isleýärdi. Ol onuň ýan bermezligini isleýärdi. Onuň kamerasynyň potologyndan bir bölek ak suwa gaçdy. Sabina ony alyp, özüniň gara odýalyna ullakan haç çekdi-de, soň Hudaýa minnetdarlyk bildirdi. Oňa Hudaý öz dogasyny eşidip, pyşyrdy bilen jogap beren ýaly bolup göründi. Onuň kellesine ýedi diýen pikir geldi. Sabina özüniň ýedinji belgidäki kameradadygyna düşündi. Mukaddes san, ýaradylyşyň günleriniň sany. Ol şeýle gowy goldaw aldy. Sabina krowadyň üstünde ýatdy-da, aglady. Onuň bedeni garaňkylykda galdy. Emma ruhy welin, özüniň göz öňüne getiren nuruna, türmäniň çäklerinden aňyrlardaky nura gitdi. Ol özüniň Odýala çeken haçyny sypalady-da, uklap barşyna, Bizi Isa Mesih ýaly haça çüýleýärler diýip, pyşyrdady. Tur, diýip, Sabinany ertir ir bilen çypar saçly garawul Miýelu oýardy. Sabina ýerinden turup, diwara tarap öwrüldi. Ol muňa endik edinipdi. Onuň gözüni gödeklik bilen daňdylar-da, ýene labirint bilen alyp gitdiler. Bu gezek Miýelu Sabinadan ep-esli uly bolan erkek kişi ony bir sagatlap gynady. Sen kim bilen ýatdyň? Sen olara näme etdiň? Men kim bilen ýatanyňy we näçe wagtdan ýatanyňy hemme zady bilmelidirin. Fiziki hem emosional taýdan surnugan Sabina soragyň beýle öwrülişigine haýran galdy. Ol asudalyk bilen, Men size özümden isleýän zadyňyzy jogap bermerin. Eger Hudaý islese, iň erbet seksual taryham adama mukaddes bolmaga päsgel berip bilmez, diýip, ol oňa jogap berdi. Magdalaly Merýem loludy, Ýöne ony bizi undanlarynda-da hormatlarlar diýip, Sabina oňa aýtdy. Miýelu paýyş söz aýdyp hüňürdedi-de, Sabinany kamera goýberdi. Indiki sorag wagtynda ony dürli adamlaryň suratlaryna garamaga mejbur etdiler. Sabina olardan özleriniň öýünde gizlinlikde suwda çokundyran rus aýalyny tanady. Siz şulardan kimdir birini tanaýarsyňyzmy diýip, ony sorag edýän kel ofiser sorady. Sabina hiç bolmanda ýekeje familiýany aýtsa, onda näme boljakdygyny bilýärdi. Soň sorag edip oturan ofiser teklip etdi. Biziň isleýän zadymyzy aýdyň. Bizem size adamyňzy goýbereli. Synag realdy, ýöne onuň öz doganlary ugrunda janyny berme islegi-de edil şonuň ýaly realdy. Men olaryň hiç haýsynam tanamadym. Kel erkek kişi o ýalan sözleýändir diýip şübhelendi-de, ahyrsoňy onuň bahasynyň nämedigini sorady. Her aýalda öz bahasy bar, siziň bahaňyz näme? Azatlykmy? Adamyňyz üçin ruhy çopanlyk derejesimi? Pulmy? Bahaňyzy aýdyň. Onuň yzygider ýalan wadalary we öz ygtyýaryndan lezzet almasy Sabinanyň ýüregine halys düşdi. Ol mundan-da kän adam tussag etmek isleýärdi, ýöne Sabina muňa gatnaşmaýar. Meni eýýäm satyn aldylar, diýip, ol ýüzlenip aýtdy. Isany gynadylar. Ol meniň üçin öldi. Siz ondan ýokary bahany teklip edip bilersiňizmi? Onuň ýüzi gyzyl örtüge büreldi welin, Sabina ol özüni urar öýtdi. Ýöne ol diňe ony alyp gitmegi buýruk berdi. Ahyrsoňunda Sabinany umumy kamera geçirdiler. Aýlar geçip, gyş geldi. Sabina mydama Mihaýyň aladasyny edýärdi. Kim onuň aladasyny edýärkä? Belki ol köçede ýaşaýandyr? Belki üşeýändir? Janywerin sagmyka? Belki-de kommunistler ony-da türmä alyp gidendirler? Sabina çendenaşa onuň aladasyny edýärdi. Şonuň üçin her minutda ýüzlerçe şübheler kalbyny paralaýardy. Noýabr aýynyň Sabinanyň saklanylýan kamerasyna türmäniň komendanty geldi. Biz familiýalaryň sanawyny okaýas. Kimiň ady tutulsa, şol hem on minutdan soň gitmäge taýýar bolmalydyr diýip, ol düşündirdi. Başga hiç hili maglumat, Komendant bilen gelen garawul familiýalary şol sanda Sabinanyňam familiýasyny okap başlanda tussaglar gymyldaşyp başladylar. Siz nähili pikir edýäňiz? diýip, Sabina gapdalynda zatlaryny ýygnap duran aýaldan pyşyrdap sorady. Olar bizi ýa-ha goýbererler, ýa-da atarlar diýip, ol gaýgyly aýtdy. Eger jylawa düşseň, seni Hudaý halas etsin. Ýöne olar goýbermedilerem, atmadylaram, hiç bolmanda häzirlikçe Sabinany we beýleki aýallary Jilawa, Rumyniýadaky iň eýmenç türmä alyp gitdiler. Tussaglaryň iň ýigrenji türme hakda gürrüň edýändikleri ýadyndady. Ol ýerde bir kamera bardy. Onuň eýmençliklerini hatda suratlandyrybam bolmaýardy. Eger Jylawdaky türmäniň dördünji kamerasyna düşseňiz, size Hudaý kömek etsin diýip, tussaglar bir-birine aýtdylar. Özüni seržant Aspra diýip, tanyşdyran garawul tussaglary podwala alyp barýan gümmez şekilli potology bolan koridor bilen alyp gitdi. Ahyrsoňy olar ýokardan aşagyna çenli zeň bolup ýatan polat gapynyň öňünde saklandylar. Dördünji belgili kamera hoş geldiňiz diýip, Aspra tekepbirlik bilen aýtdy. Olary ertir ir bilen alyp geldiler. Ýöne kamera diýseň garaňkydy. Ýeke-täk çyra potolokda asylgy duran ýerinden kamerany öçügsije ýagtyldyp durdy. Iki gatly agaç krowatlar diwaryň astynda durdy. Kameranyň aňry başynda gözeneklenen, ýöne reňklenen penjire bardy. Täze gelenlere ýüzlerçe gözler seredip durdy. Howa ýetmezliginden ýaňa boglup duran Sabina edil hajathana hökmünde ulanylýan bedräniň üstündäki soňky krowady berdiler. Birahat geçen gijeden soň Sabinanyň ukusyny ertir irden gudok bozdy. Derrew 50 sany aýal kiçiräjik bedrä nobata durdular. Soňrak Sabina dört kamerada 200 tussag aýalyň bardygyny Galan kameralarda bolsa 3000 erkegiň bardygyny bildi. Jilawyň türmesi bary-ýogy 600 adama niýetlenendi. Sagat on birde aýallar bir tarelka çorba üçin nobata durdular. Bir tarelkadan çorba bilen birje döwümden çörek paýlanlarynda aýallaryň nähili ýuwaş bolandyklaryna Sabina haýran galdy. Ýöne gazan alyp giden wagtlaryna. Otagda gazaply uruş başlandy. Aýallar nahar üçin uruşdylar. Özlerem bir-birleri bilen uruşdylar. Bir minutdan soň garawul gaýdyp geldi-de, dubinkalaryny saga-çep aýlap, aýallary ýenjip başladylar. Jamlary agdardylar. Şonuň üçin polda çorbadan ýaňa öl ýer emele geldi. Aspra ertir çorbanyň bolmajakdygyna gazap bilen söz berdi. Kamera ýene ymsalalyk aralaşdy. Aýallar ertirki açlyk güni hakda pikir etdiler. Ýuwaş-ýuwaşdan ümsümjek gürleşip başladylar. Tussag aýallaryň biri Sabinadan özüni näme üçin türmä basandyklaryny sorady. Sen asuda görünýärsiň diýip, ol aýal aýdanda, kelleleriň hemmesi Sabina tarap öwrüldi-de, bu tussaga baha beriji nazar bilen garadylar. Sabina ýylgyrdy-da, Men ruhy çopanyň aýaly, diýip jogap berdi. Onuň jogabyny eşidenlerinde, tussaglaryň birnäçesi sögündi, ýöne beýlekiler welin gyzyklandylar. Beýle bolsa, sen Mukaddes Kitap taryhyny bilýänsiň, diýip, Ýelena atly tussag Sabinanyň ýanynda polda oturyşyny aýtdy. Hawa, bilýän, diýip, Sabina ýylgyrdy. Diňlemek isleýäňmi? Tussaglar birnäçe sagatlap gulak asdylar. Sabina bolsa yzly-yzyna taryh gürrüň berdi. Haýran galyp, dinamik taryhlary diňläp oturyşlaryna, aýallar 36 sagatlap aç oturjakdyklaryny ýatlaryndan çykardylar. Sabina ruhlandy. Tussaglar Mukaddes Kitap taryhy bilen gyzyklandylar. Ýöne tizara Jilawa türmesindäki myş-myşlaryň hakyky ekendigine düşünip başlady. Garawul aýallar buýruklary tabynlyk bilen ýerine ýetirýärdiler. Eger olara tussag urmak buýruk berilse, olar ony dubinka bilen rehimsiz ýençýärdiler. Özlerem usul boýunça hem güýçli urýardylar. Olarda rehimem, wyždanyň gynamasam ýokdy. Edil kakylmasy gerek bolan halyny kakan ýaly urýardylar. Kiçijik umyt ber, soň ony elimden alaý. Käşir çorbasy eýjejikler, geliň bäri! Ýöne garry aýallaryň köpüsi hatda gymyldamadylaram. Olar nahara nobata durandan juda ejizdiler. Ýöne Sabina ol wagt muny bilmeýärdi. Şonuň ýaly aç berhiz zähmet lagerine taýýarlygyň bir bölegidi. Şol berhiz hem öz işini edip, iň ejizleri kesgitleýärdi. Bu elbetde essiň aýdyryjy zähmet. Ýöne akabada işläňde gün içinde 450 gram çörek bilen makaron iýýärsiň, diýip, bir ýaş mugallym aýal aýtdy. Türme Dunaý akabasyndaky täze zähmet lageri hakdaky myş-myşdan doldy. Her gelen täze tussag işçi güýjüniň aglaba bölegi tussaglar bolsa-da, Millionlarça bahasy bolan ägirt proýekt hakda habar berýärdi. Akabanyň uzynlygy 60 kilometr bolup, Rumyniýanyň günorta tekizliginden geçmelidi-de, Dunaýy Gara deňiz bilen birikdirmelidi. Akabada öýden gerek bolan zatlaryň hemmesini almak bolýar diýip, garawullaryň biri aýtdy. Hatda şokoladammy? Sabina haýran galdy. Azatlyk hakda arzuw etmelem bolman wagtynda şokolad arzuwlaryň çäklerinde boldy. Myş-myşlara görä, ol ýerde ýyly geýim bilen medisina kömeginem berýämişler. Ýöne maşgala agzalaryna tussaglaryň ýanyna gelip, uzak gün ýanynda bolmaga rugsat berilýändigi baradaky habar Sabinany hemme zatdan-da beter gyzyklandyrdy. Sabina Mihaýy ýene görme umydy goltgy berdi. Şonuň üçin indi ol başga zat barada pikir etmedi. Ýöne akabada hemmeleriň işlemäge hukugy bolup durmaýa, diýip, türme gözegçisi Wiorika duýdurdy. Ol gün polisiýanyň ofiseri sosialistik jemgyýetde işlemekligiň galtamanlar üçin baýrak däl-de artykmaçlykdygyny maňa aýtdy. Bu türme üçin adaty zatdy. Ilki birazajyk umyt ber, soň ony elimden alaý. Soň ony, ýene umyt ber, ýöne haýsydyr bir şertlerde. Altynjy ýanwarda, Mihaýyň on iki ýaşynyň dolan gününde Sabina munuň nähili şertdigini bildi. Bir gezek irden kapitan Zaharýa Ion şeýle diýdi, Mende teklip bar. Akabanyň gurluşygynda işlemegiň deregine, sen bu ýerde galyp, sen akabadaky ýaly şol bir artykmaçlygy alyp bilýärsiň. Ýöne saňa işlemek gerek bolmaýar. Bu gaty özüne çekiji teklipdir. Sabina türmedäki artykmaçlyklaryň hemmesiniňem bahasynyň bardygyny bilýärdi. Şoň üçin çekiç aşak gaçýança dymyp garaşdy. Seniň bar etmeli işiň bu wagtal-wagtal beýleki tussaglar barada maňa maglumat bermekdir. Biziň bu kiçijik şertnamamyz barada, elbetde, hiç kimem bilmeýär. Sabina ýekeje minudam ikirjeňlenip durman, Sylaşykly jogap berdi, Sag boluň, Mukaddes Kitapda iki dönük barada gürrüň berilýär. Olaryň biri Dawut patyşa dönüklik etdi, beýlekisi bolsa Isa Mesihe. Olaryň ikisem asyldylar. Men munuň ýaly soňumyň bolmagyny islämok. Şonuň üçin men size maglumat berjek däl diýdi. Ian şobada mylakatly bolmagyny bes edip gygyrdy-da, Beýle bolsa sen azatlygy hiç haçanam görmersiň diýdi. Sabina hatda zähmet lagerine gitme mümkinçiligini ýitirendirin diýip pikir etdi. Ol sanawda öz adynyň bardygyny, zähmet lagerinde işlemäge bellenilen tussaglary tizara ugratjakdyklaryny bilýärdi. Ol zähmet lagerinden gorkýardy. Ýöne ýene Mihaýy görmek üçin elinden gelenini eder. Ýöne dönük bolmaz. Birnäçe gün geçenden soň Sabinany Dunaýyň zähmet lagerine geçirdiler. Ol we beýleki tussaglar özlerini aldandyklaryna juda tiz düşündiler. Akaba. Sabina lagerdäki ilkinji günde alakanyň tezeginiň porsuna oýandy. Ol kimdir biriniň öz ýanyndaky aýala, Olara gije iýer ýaly çörek galdyr, şonda olar dişlemezler diýenini eşitdi. Her gün beýleki tussaglar, erkekler hem aýallar bilen bilelikde Sabina işe gatnaýardy. Olar kenar ýakasyny gurýardylar. Şonuň üçin Sabina uzak günläp 200 metr aralykda duran barža ullakan daşlary daşamaly bolýardy. Ol munuň ýaly agyr zatlary daşamakdan ýaňa arkasy döwler öýdýärdi. Oňa hatda göni durmagam kyn bolýardy. Her toparda brigadir bardy. Olaryň kömekçileri bolsa tussaglaryň näçeräk iş edendiklerini barlaýardylar. Günüňe sekiz kub metr borçnamady. Eger olar borçnamany ýerine ýetirseler, ertesi gün ony ýene köpeldýärdiler. Eger borçnamany ýerine ýetirmeseler, onda olary jezalandyrýardylar. Sabina özleriniň lagerde döz gelmeli bolan şertleri ýaly şerti hiç haçanam göz öňüne getirip bilmeýärdi. Ol özlerine wada berlen artykmaçlyklar hakda soranda, onuň üstünden güldüler. Akabanyň gurluşygynda işlemek üçin aýallary gitdigiçe köp getirýärdiler. Olaryň hemmesäm Sabina ýaly öz maşgalalaryny, aýratynam çagalaryny görmek isleýärdiler. Akabanyň gurluşygynda nähili möçberdäki uly işleri etmelidigine akyl ýetirenlerinde aýallaryň köpüsi umydyny ýitirýärdiler. Ýöne Sabina Akabanyň gurluşygyndan ýa-da türme sistemasyndan has ýokary bolan umytdan ýapyşypdy. Tizara beýleki tussaglaram muny duýup başlapdylar. Olar hem Sabinadaky ýaly umytly bolmak islediler. Sabina, haýyş edýäs, bize Mukaddes Kitap taryhlaryny gürrüň bersene diýip, uzak günki zähmetden soň ondan haýyş edýärdiler. Sabina munuň nähili howpludygyny bilýärdi, eger tutsalar näme boljakdygynam bilýärdi. Ýöne ol özüniň kameradaşlaryna hoş habar hakda gürrüň berme mümkinçiliginiň her birinden peýdalanýardy. Gitdigiçe köp tussaglar onuň ýanyna gelip, özleriniň günälerini boýun alýardylar we bagyşlama almanyň mümkindigi ýa däldigi hakda soraýardylar. Sabina olary alyp bolýandygyna ynandyrýardy-da, olara bir wagtlar Riçardyň aýdan zadyny aýdyp, Dowzah bu, garaňkyda oturyp eden tekepbirligiňi ýatlamakdyr diýýärdi. Ol aýallar, elbetde, bu ýerde dowzahy duýýardylar. Sabina maglumat beriji bolmakdan boýun towlan bolsa-da, başgalar boýun towlamadylar. Käwagt maglumat berijileriň kimdigini bilýärdiler, ýöne doly ynamly däldiler. Bu tükeniksiz çekişmedi. Tussag aýal Sabina özüniň Isa Mesih hakda köpräk bilmek isleýändigini aýdyp biler, ýöne munuň Sabinanyň gadagan edilen zady etýändigini aýtmak üçin duzak bolýan bolmagam mümkindir. Şonda munuň netijesi gaty gorkunç boljakdy. Ýa-da aýalyň muny hakykatdanam islän bolmagy mümkin. Sabina haýsy haýyşyň hakykatdygyny, haýsynyň duzakdygyny bilip bilmeýärdi. Sabinany satan mahallarynda ony karsere, ýagny diňe bir adamyň ýerleşip, içinde dik durup bilýän şkafyna gabap goýýardylar. Ony iş güni gutaran badyna karsere gabap, onuň içinde uzak gijelik goýýardylar-da, işe ýetişer ýaly, ertir ir bilen goýberýärdiler. Akabanyň gurluşygynda işlände, karser Sabin üçin adaty ýer bolupdy. Umyt uçguny. Ol täze tussaglardan Riçard hakda bir zat eşden-eşitmändikleri hakda soraýardy. Hiç kim hiç zat bilmeýärdi. Soň bir aýal Sabina Wakarestede gören bir ruhy çopany hakda gürrüň berdi. Ol aslyýetinde ony görmändi-de, onuň wagyz edişini eşidipdi. Ol ruhy çopanyň kamerasy hajathana ýakynmyş. Şonuň üçin tussaglar nobatyna garaşyp duranlarynda, türmäniň ruhy çopany olary Mesihe iman edip, Onuň söýgüsini kabul etmäge çagyrýamyş. Türmedäkileriň hemmesi onuň kimdigini soraýamyşlar, ýöne kimdigini hiç kimem bilmeýämiş. Ol aýal bu zatlary gürrüň berenden soň, Sabina onuň Riçarddygyna ynamly boldy. Sabinanyň ýüzi ýagtyldy. Onuň Riçardy diri. Türmäniň ruhy çopany, bu, şol. Ýöne ol aýal öz gürrüňini gutaranda, Sabinanyň bar umydy kül boldy. Bir gezek biz şol ruhy çopanyň syrkawdygyny eşitdik. Ondan soň biz ol barada seýrek eşidip başladyk. Ahyrsoňunda-da onuň ölendigi hakdaky myş-myşlar ýaýrady. Men gaty gynanýan. Sabinanyň ýüzünden gözýaşlar syrykdy. Ýöne ol gürlemek isledi. Sabina öz hasraty bilen Hudaýa ýüzlendi. Sabina Hudaýdan eger Riçard diri bolsa, onda onuň öz sadyk gulunyň ömrüni uzaltmagyny sorady. Ol Mihaý üçin hem doga etdi. Sabina Mihaýy-da tussag edip, akabanyň gurluşygyna goýbermekleriniň mümkindiginden gorkýardy. Mihaýa meňzeş bir oglanjygyň Mihaý däldigini görende, ýeňillik duýan bolsa-da, onuň şol oglanjyga nirede bolsa-da, ejesine gaty nebsi agyrdy-da, olar üçin hem doga etdi. Ahyrsoňy umyt peýda boldy. Ýekşenbe güni duşuşyk güni bolýar. Sabina öz gulaklaryna ynanmady. Ýene Mihaýy görmeklik nähili bagt! Ýekşenbe güni gelende, Sabinanyň dostlary oňa köýnek berdiler. Sebäbi onuň köýnegi ýyrtym-ýyrtym bolup, esgä öwrülipdi. Ol öz ogluny ýene gujaklap biljek wagtyna minut sanap sabyrsyzlyk bilen garaşdy. Ýöne tussaglary duşuşyk otagynda ýygnap, otagyň beýleki tarapynda bolmalydyklaryny, gelenlerden daşda durmalydyklaryny, olara gepleşmäge on bäş minut wagtynyň bardygyny aýtdylar. Soň Sabina ogluny gördi we özüniň enelik ýüregi bilen gujaklanda, onuň gözýaşdan doly gözleri ogluny ýylatmak üçin otagyň aňyrsyndan oňa goýberen söýgüsinden dolup ýaldyrady. Ol nähili hor, nähili agras. Enäniň we ogluň duýgularynyň üstünden wagt höküm sürüp bilmeýär. Olar çalaja gürleşip bildiler. Elbetde, gizlin hiç zadam aýdyp bolmaýardy. Olaryň wagty gutaranda, Sabina bütin otagy dolduryp, Mihaý, aý Mihaý, Isa Mesihe bütin ýüregiň bilen ynan diýip gygyrdy. Bu Sabinanyň berip biläýjek iň gowy maslahatydy. Sabinanyň sesini gözegçiniň gödek iteklemesi kesdi. Soň ony garawul alyp gitdi. Kümä gelenlerinde beýleki tussaglar onuň daşyna üýşüp, Mihaýyň näme diýýänini, onuň nähili görünýändigini soradylar. Ýöne ol diňe kellesini ýaýkap bildi. Ol köp zatlaryň dowamynda gürläp bilmedi. Ony duýgular püre-pür doldurypdy. Ol özüniň mähriban ogly hakda pikir edýärdi. Gynansak-da, köp tussaglar maşgalasyndan kim hem bolsa biriniň gelerine garaşdylar. Emma hiç kim gelmedi. Şol agşam Sabina olar üçin doga etdi. Olar bolsa özleriniň saman düşeklerinde horkuldap agladylar. Gyş geldi. Sabina bilen beýleki tussaglaryň haly öňküden-de agyrlaşdy. Sabina doňan Dunaýyň gyrasynda zähmet çekmegini dowam etdirdi. Agyr daşlary barja ýükledi. Gyşyna şertler hasam gazaplaşypdy. Sebäbi işläp duranlara suwuk suw syçratman, barja daş taşlamak mümkin däldi. Iş wagty başlanandan birnäçe minut geçen badyna Sabina öl-myžžyk bolýardy. Soň buz ýaly sowuk suwdan ýaňa onuň eşigi doňýardy-da, demir ýaly berk buz bilen örtülýärdi. Işden ýaňa jaýrylan we çişen barmaklary sowuk sebäpli guruşýardy-da, diňe üstüne agyr daş düşenden soň agyry duýýardy. Agşam ol kümä gaýdyp gelende, özüniň öl eşigini krowadyň üstüne atýardy. Geýim guradar ýaly ýer ýokdy. Asan eşiginem elbetde ogurlaýardylar. Şonuň üçin ol Adatça özüniň öl köýnegini ýassygyň ýerine ulanyp, ertir hem şol öllügine geýýärdi. Işe barýan ýolda köýnek ýene öl bolmagy üçin azajyk guraýardy. Sabina bu wagt gamyş ýaly hordy. Şonuň üçin hem sowuk şemal onuň içinden geçýän ýaly bolýardy. Işe ýaramly. Sabinanyň indiki wezipesi daşlary galtaga ýüklemekdi. Beýleki aýallar bolsa olary Dunaýdaky baržanyň üstüne alyp gelýärdiler. Işden ýaňa onuň barmaklary kesim-kesimdi, dyrnaklary döwlüpdi-de, ganap durdy. Ol ýadawlykdan ýaňa hatda agyrynam duýmaýardy. Bir gün irden Sabina üçekden damýan damjanyň sesine oýandy. Ýaz geldi. Ýazyň gelmegi bilen daş kimin doňan. ýer hapaçylyga öwrüldi. Tussag aýallary işe alyp gitýän we işden alyp gelýän garawullar aýallaryň görýän ýeke-täk erkekleridi. Şonuň üçin birnäçe aýallar olar babatda gödek degişmeler aýdýardylar. Ýaňra Loly Anni bilen jorasy Zinaida adatça utançsyz gürrüňleri edýärdiler. Bu Pýotryň eli edil ot ýaly, diýip, bir gezek Zinaida erkekler eşitmez ýaly ýuwaşja aýtdy. Elindäki tüýlere seret, onuň kellesinden dabanyna çenli tüý bilen örtülendigine ynanýan. Eger görmek mümkin bolan bolsady. Bu ýerde gören aýallar bar, diýip, Anni agzy doly gyzyl dişini görkezip belledi. Aýallaryň birnäçesi güldi. Ah! diýip, Zinaida gorkýansyran bolup yňňyldady. Olaryň bizde özüne çekiji nämäni görüp bilýändiklerini men göz öňüne-de getirip bilemok. Sen bizden gelşiksiz we nadan aýallary göz öňüne getirip bilýärsiňmi? Aniniň gelşiksiz jogabyny eşidenlerinde, olaryň dostlary güldüler. Utançsyz gürrüňler eşidildi. Sabina olara üns bermezlige çalşyp, göni öňüne seretdi. Biziň kiçijik mukaddesimize ýigrenji gürrüňlerimiz ýaramaýa. Ol bizi eýmenç hasaplaýa, diýip, Anni aýtdy. Sabina dymdy. Bu sebäbe görä-de, beýlekiler has gaharlandy. Şonuň üçin bu gezek boş ýaňramalary gödek bolsa-da, gaharly bolmadyk Anni Sabina isleýşinden-de gaty darady. Iş gününiň ahyrynda Aýallar hemişekileri ýaly ýadaw hem tapdan düşen halda Dunaýyň gyrasyndaky hapa ýol bilen gitmek üçin hatara durdular. Piter, garawullaryň biri tirsegi bilen öz işdeşini, ýemşik burunly kütek sypatly ýaş ýigidi itekledi-de, Sabina öz deňinden geçende, aýagyny onuň öňünde goýdy. Ol güýç bilen typanjaň hapanyň içine ýykyldy. Başga bir garawul uludan güldi. Piter eglip, Sabina ýerinden turmaga kömek etdi. Ol başyndan aýagyna çenli hapa bulandy. Eýjejik, saňa şu wagt gerek zat hammamdyr, diýip, ol hüňürdedi. Ony Dunaýa taşlaň, diýip, gygyrýan aýal sesi eşidildi. Piter özüniň elinden ýapyşanda, Sabina onuň elinden sypdy. Ýöne başga bir garawul oňa kömek etmek üçin ylgap geldi. Piter Sabinanyň ellerinden tutdy, beýleki garawul hem aýaklaryndan. Olar Sabinany yrap, Derýanyň içine taşladylar. Ol suwuň saý ýerindäki ýiti uçly daşlaryň üstüne düşende demi tutuldy. Ýykylmaklyk onuň gulagyny gapypdy. Ýöne buz ýaly suwa çümüp, akym kiçijik bedenini gaýalardan alyp gidende, ol entegem huşundady. Kenardan gykylyklar eşidildi. Ýöne ol olara düşünmedi. Her gezek ol ýokary galmaga synanyşanda, suwuň akymy ony ýykýardy. Hemme zat biderekdi. Sabina halas bolup bilmedi. Birden iki sany güýçli el onuň goltugynyň aşagyndan tutup, kenara süýräp çykardy. Ýene kimdir biri ony oturmaga mejbur etdi-de, arkasyndan şapbatlady. Ol böwründäki ýiti agyry zerarly demigip durşuna, özüni halys bolan hem-de syrkaw duýdy. Onuň başy aýlandy, gulaklary şaňlady. Ol, Bu näme, jennete tarap akýan dirilik suwumyka diýip, pikir etdi. Soň gözlerini açyp, hapany, garawullary hem hor, hapa ulanan aýallary kenarda gördi-de, entek özüniň jennetde däldigine düşündi. Onuň ýagdaýy gowy. Tur! diýip, bir aýal Sabina agraslyk bilen garap aýtdy. Soň birazrak ýumşakrak gürläp, Hereket et, ýogsam üşärsiň diýdi. Ony gödeklik bilen aýak üstüne galdyrdylar. Sabina sowukdanam beter şokdan ýaňa sandyraýardy. Ol döşüni tutdy, sebäbi böwründäki agyry minut saýyn güýçlenýärdi. Olar ahyrsoňy kümä gelenlerinde Sabina öz ýaralaryna göz aýlady. Onuň gapdaly durşuna gökdi. Elleriniň hem aýaklarynyň derileri güýçli dyrnalandy. Ol elini galdyrjak bolanda, şeýle güýçli agyry bolýandygy sebäpli demigýärdi. Oňa özüniň krowatyna süýrenip barmak başartdy. Ol uklamaga çalyşdy ýöne, oňaýyny tapman, gijesi bilen agdarylyp çykdy. Ertesi gün irden Sabina lageriň lukmanyna, Krezianu familiýaly zalym aýala ýüz tutdy. Sabinanyň gapdalynda ullakan benewşe, sary-gök, afrikan kontinentiniň şekilinde bolup durdy. Ol elini bilinden ýokary galdyryp bilmeýärdi. Işe ýaramly, diýip, Krezaunu aýtdy. Sabina garşy çykjak boldy, ýöne pikirini üýtgetdi. Ony barha jezalandyrmaklary ýa-da karsere salmaklary mümkin ahyry. Ol işe gitmäge taýýarlanyp duran aýallaryň ýanyna bardy, ýöne eglip, bir gyrada durdy. Saňa näme boldy? diýip, Gözegçi aýal oňa çiňňerilip durşuna sorady. Sabina, Men bu gün işläp bilmeýän. Meniň gapyrgalarym döwlüpdir öýdýän. Gaty agyrýa, diýdi. Gözegçiniň oňa dynç alyş bermegi-de mümkindi. Ýöne kirli Piter derrew Sabinanyň elinden garbap tutdy-da, şeýle bir çekdi welin, ol agyrdan ýaňa çirkin gygyrdy. Düýn borçnamasyny berjaý etmedigi üçin şeýle boldy. Hany hatara gir! Ol Sabinany öwürdi-de, arkasyna ullakan ädigi bilen depdi. Ol göni manysynda hatara uçup girdi. Şol gün Sabina işledi. Ondan soňky günlerde-de işledi. Lukmanlar bolsa, soňy bilen onuň iki gapyrgasynyň döwlendigini aýtdylar. Diana bilen Floriýa. Ahyrsoňunda Ýürekgysgynçlyk berýän bu lagere tomus geldi. Sabina-da özüne umydyň gaýdyp gelýänini ýene-de duýdy. Lagere iki sany täze gyz getirdiler-de, olary Sabinanyň bolýan kümesinde ýerleşdirdiler. Köçeki aýallaryň birnäçeleri olary tanaýardylar. Şonuň üçin olar bilen az gürleşýärdiler. Gyzlar kümäniň aňyrky burçundaky krowatlary eýelediler. Gyzlar gowuja gylykly we Ýuwaş sesli bugdaý reňkdiler. Ýöne olar lollar diýip, olary tanaýanlar aýtdylar. Olary-da tutup, administratiw jeza berip, akabanyň gurluşygyna goýberipdirler. Uýalary gaýgy hem syrlar gurşap alypdy. Olaryň geçmişi barada hiç kim bilip bilmedi. Ýöne käbirleri burnuny sokup, syr biljek boldy. Uýalar edil gullar kimin işlediler. Ýatdylar we eger Diana gözegçiniň Sabinanyň adyny tutup gygyranyny eşitmedik bolsa, onda hemmeler üçin syr bolup galýardylar. Diana derrew Sabinanyň ýanyna howlukdy. Siz Riçard Wumbrandy tanaýarsyňyzmy? diýip, ol ondan sorady. Men onuň aýaly, diýip, Sabina jogap berdi. Ah, siz men barada näme pikir edip bilersiňiz? diýip sorady. Meniň kakam professional däl, wagyzçy, diýip, Diana sandyrawuk ses bilen aýtdy. Ol adatça bize Riçardyň kitabyny okap berýärdi. Ol olary ruhy iýmit diýip atlandyrýardy. Kakamy imany üçin türmä basdylar. Onuň syrkaw aýaly bilen alty çagasy galdy. Floriýa bilen men iň ululary. Kakamy türmä basanlarynda bizi fabrikden kowdular. Maşgala açlyga uçrady. Sabina mylaýymlyk bilen gyzyň egninden sypalady. Gyz bolsa gürrüň bermegini dowam etdi. Bir gün bir ýigit meni duşuşyga çagyrdy. Biz kino geldik. Soň bile naharlandyk. Ol maňa işe rugsatnama tapyp berjekdigini aýtdy. Soň bolsa, diýip, Diana başyny sallap, gözlerinden çykan ýaşy süpürdi. Biz şerap içdik. Gaty köp içdik. Soň bolsa ol meni ters ýola düşürdi. Tizara hemme zat gaýtalandy. Ýöne bu gezek işe rugsatnama hakda ýekeje sözem aýdylmady. Ýöne ol pul berdi. Diana ejesine puluň zerur gerekdigini bileni üçin ony alýar. Bir hepdeden soň ol ýigit Dianany öz dosty bilen tanyşdyrýar-da, ikisini bile goýup gitýär. Onuň dosty Diana bilen ýatjak bolanda, Diana gaharlanýar, ýöne olam oňa pul berýär. Pul Diana juda zerurdy. Ýigit oňa öz dostunyň maslahaty boýunça hereket edýändigini aýdýar. Diana oňa göwünsizlik bilen boýun bolýar. Tizara Dianada müşderileriň hemişelik mukdary peýda bolýar. Şonuň üçin ol utanjyny taşlap, şonuň ýaly durmuşa endik edinýär. Hatda ol durmuşy fabrikdäki agyr zähmetden gowy görýär. Diananyň taryhy her neneň erbet bolsa-da, Sabina gyzyň bir zatlar gizleýändigini duýdy. Men-ä, siz maňa bolan ýigrenji duýarsyňyz öýtdüm. Eýsem siz meniň mesihi ruhunda terbiýelenen gyzyň loly bolanyna gynanmadyňyzmy? Diýip, Diana sorady. Sabina ýumşaklyk bilen oňa, Sen loly däl, sen ýesir. Hiç kimem mydama loly ýa-da mukaddes, aşpez ýa-da agaç ussasy bolup bilmeýär. Seniň edýän zadyň bary-ýogy öz durmuşyň bir bölegidir. Islendik minutda hemme zat üýtgäp biler. Men bolsa, öz taryhyňy maňa gürrüň bermek bilen eýýäm üýtgändigiňe ynanýan diýdi. Diana Sabinanyň sözlerine ynanmak isledi, ýöne onuň köşeşmändigi göze görnüp durdy. Ol ýalaňaç, kümedäki özüniň inçejik krowadynda ellerini dyzynyň arasynda saklap otyrdy. Onuň nähili gynanýandygy, özüni günäli saýýandygy ýüzünden görnüp durdy. Eger bu diňe maňa degişli bolan bolsady, hemme zat beýle bir erbedem bolmazdy. Men uýamy-da şeýle etmeklige mejbur etdim. Şeýle etmegi meniň dostum teklip etdi. Dostum maşgala üçin bar jogapkärçiligi diňe meniň çekmegimiň adalatly däldigini aýtdy. Şonuň üçin men dostum Floriýa bilen tanyşdyrdym-da, oňa onuň bilen gitmäge rugsat berdim. Tizara. Floriýada jelepçilik bilen meşgullanyp başlaýar. Uýalary özlerini ýürekden gowy görýän inisinden, on bäş ýaşly oglandan özleriniň syryny saklamak hemmesinden kyn bolýardy. Ol hem edil kakasy ýaly örän dindar hem duýgur oglandy, ýöne durmuşy asla bilmeýärdi. Ol siňegem ynjytmaýar, diýip, Diana başyny ýaýkap aýtdy. Eger ol biläýse, gahardan hem gaýgydan ýaňa özüni ýitirjekdigini bilýärdik. Biz ondan gizlemäge çalyşdyk. Ýöne uýalaryň täze ýaşaýyş obrazy, olaryň giç öýe dolanmagy we öýde pul peýda bolanynyň alamatlary goňşularynda şübhe döredýär. Tizara olaryň biri bilip, näme bolýandygyny inisine aýdýar. Ol çendenaşa haýran bolup, aklyndan azaşdy diýip, Diana gaýgyly aýtdy. Ol aklyndan azaşanlaryň keselhanasyna düşdi. Soň kakasyny azatlyga çykarýarlar. Kakasy gyzlarynyň näderejede pese düşendiklerini bilende, Men Hudaýdan diňe bir zady soraýan. Maşgalamda bolýan zatlary görmezim ýaly, goý ol meni ýene türmä goýbersin diýdi. Diananyň ýüzünden ýaşlar syrykdy. Şeýle hem boldy diýip, ol aýtdy. Onuň kakasy çagalara hoş habary öwredip başlaýar. Şonuň üçin tizara ony polisiýa satýarlar. Muny eden adam soňrak maňa kakamyň biziň telekeçiligimize päsgel bermezlik üçin şeýle edendigini aýtdy. Bu meni birinji ýoldan çykaran adamdy. Bu gaýgyly taryha gaty gynanan Sabina Dianany gujaklady. Sen eden zatlaryň üçin utanýaň. Bu şeýle-de bolmalydyr. Görgüler dünýäsinde, hatda Hudaýy-da haça çüýlän dünýäde sen mesihi gyz, Onuň adyny hapalap bilmersiň. Ýöne bu agry hem günäni duýma duýgusy ahlaklylyga alyp barýar. Ýadyňa sal, Golgotadaky esgerler diňe bir Mesihiň böwrüni deşmän, eýsem ikimiz ýaly günäkärler Onuň ýüregine aňsat ýetip bilerimiz we bagyşlama taparymyz ýaly böwrüni açdylaram. Diana Sabinanyň sözleriniň üstünde oýlandy-da, howlukman, Utanç hem görgüleri men çekdim. Ýöne meniň boýun almaly bolan ýene bir zadym bar. Men edýän zadym hemişe ýigrenmedim. Men edýän zadym hemişe ýigrenmedim. Häzirem meniň kelläme erbet pikirler gelýär. Men olardan saplanyp bilemok diýip jogap berdi. Sabina her gün ejir çekýän Diana üçin doga etdi. Ahyrsoňy görgüli gyz günäni duýma duýgusyndan saplanyp bildi. Sabina Diana bilen uýasynyň maşgalasyny çörek bilen üpjün etjek bolup, günä edendikleri hakda pikir etmegini dowam etdi. Sabina olary halas edip biläýjek iýmiti olara berip, olaryň aladasyny etmedik azatlykda gezip ýören mesihiler, megerem, has-da köp günä eden bolsalar gerek diýip pikir etdi. Seniň gözleriňde men özümi görýän. Birnäçe hepde geçenden soň, Sabinany lager başlygynyň orunbasarynyň gyzyl ýüzli berk muskully elli we ullakan owadan dişli bir aýalyň ýanyna alyp bardylar. Onuň äpet görnüşi, edil harby ýaraglar dakynan ýaly, oňa hereket etmäge päsgel berýän ýalydy. Sen tussaglara Hudaý hakda wagyz edýäň, muny bes etmek gerek! Diýip, ol duýdurdy. Bagyşlaň, ýöne muňa hiç zat päsgel berip bilmez, diýip, Sabina jogap berdi. Aýal gaharlanyp, Sabinany urjak bolup elini galdyrdy, soň hem saklanyp oňa çiňňerilip garady. Sen näme üçin ýylgyrýarsyň? diýip sorady. Men siziň gözleriňizde görýän zatlarym üçin ýylgyrýan, diýip, Sabina jogap berdi. Hawa, o näme? Men özüm görýän, diýip, Sabina oňa jogap berdi. Adamlar biri-birine golaý gelenlerinde, beýlekiniň gözünde özüni görýärler. Men siziň gözleriňizde özümi görýän. Menem bir wagtlar impulsiwdim. Söýginiň nämedigini bilýänçäm, menem başgalara gaharlanýadym we gödek sözlerim hem egoistik pikirlerim bilen olary urýadym. Sen söýmäge ukyply bolan wagtyňda, hakykat ugrunda özüňi pida edip bilýärsiň. Men şol sapagy alalym bäri ýumrugymy düwmeýän. Sabinanyň batyrlygy başlygyň orunbasaryny aňk etdi. Ol dymdy, emma Sabina dowam etdirdi. Eger siz meniň gözlerime seretseňiz, onda Hudaý özüňizi nähili ýaradan bolsa, şonuň ýalydygyňyza-da özüňiz görýärsiňiz. Başlygyň orunbasary daşa öwrülen ýaly boldy. Onuň özüni alyp baryş hereketleri üýtgemedi, ýöne ol ýuwaşjadan, Git. Diýdi. Sabina tussaglaryň arasynda Mesihe şaýatlyk etmesini dowam etdirdi ýördi. Azatlyk. Soň garaşylmadyk ýagdaýda ony azat etdiler. Sabina özüniň azat edilýändigini tassyklaýan dokumenti okamaga çalyşdy. Azat edilmek baradaky şahadatnama. Sözbaşy şeýledi, Ýöne ony ýük maşynyna salyp, lagerden alyp gidenlerinde Gün batyp, örän garaňky bolupdy. Şonuň üçin ol galan zatlary okap bilmedi. Tizara ony Buharestiň şäher ýakasyna barmanam maşyndan düşürdiler. Ol şäheriň çetinde uzak wagtlap ýöredi. Ol üç ýylyň içinde birinji gezek işden soň öýlerine howlugyp barýan adamlary, maşgalasy bilen bir zatlar satyn alýanlary, özüniň türmä düşmänkä ýaşan durmuşyndakysy ýaly gündelik durmuşda ýaşanlary gördi. Sabina howlukdy. Ol tizräk öýüne barmak isledi we öýüniň entegem barlygy ýa ýoklugy barada pikir etdi. Ol öz durmuşynda näçeräk üýtgeşmeleriň boljakdygy hakda pikirlendi. Ol öz ýakynlaryna we dostlaryna näme bolandygyny bilmeýärdi. Mihaý eýýäm 14 ýaşyndady. Ol bu ýyllaryň dowamynda üýtgedimikä? Ol muny bilmekden gorkýardy diýen ýalydy. Ýöne barybir ony görmek isleýärdi. Sabina Ýeňiş köçesiniň ýanynda özüni ilkinji gezek tutuşlaryny gaýgy bilen ýatlap geçdi. Hiç zat üýtgemändir. Kommunistleriň akyldarlar hökmünde atlandyrýan dört adamynyň, Leniniň, Marksyň, Engelsiň we Staliniň äpet portretleri köçelerden geçýän adamlara seredip durdy. Ahyrsoňy ol tanyş jaýyna baryp ýetdi-de, basgançakdan ýokary galyp başlady. Bu ýerde-de hiç zat üýtgän däldir diýen umyt bilen gapyny kakdy. Ol gapyny öz jorasy açan wagtynda şatlykdan ýaňa tas ýykylypdy. Sabina? diýip, jorasy elini agzyna tutup, ony synlajak bolup, yza çekilip durşuna gygyrdy. Bu mümkin zatmyka? Iki aýal gujaklaşyp aglaşdylar. Soň otaga Mihaý girdi. Ony gapyda görende Sabina özüniň ýüregi ýarylar öýtdi. Ol akdy. Onuň ýanyna lagere baryp gaýdandan soň hem ösüpdir. Özem hordy. Sabina onuň eýýäm ýigit çykanyny gördi. Olar gujaklaşdylar. Sabinanyň ýüzünden ýaş syrygýardy. Mihaý egilip gözýaşlary barmaklarynyň uçlary bilen süpürdi. Eje, beýle aglama diýip, ol aýtdy. Sabina öz ogluny ýene gujagynda saklap bilýänine şeýle begendi welin, eger şu wagt aglamasa, onda hiç haçan hem aglap bilmejek ýaly boldy. Diňe ýekeje söz gerek. Azatlyga çykandan soňky birnäçe günüň dowamynda Sabina ölümden direlen ýaly boldy. Ol azatlyga şeýle begendi, ýöne real durmuş ýene-de özüniň nämedigini ýatlatdy. Ol azatlykda bolsa-da, barybir ret edilendi. Sebäbi diňe bir tussagyň aýaly bolman, eýsem özi-de öňki tussagdy. Kartoçkasy bolmany üçin ol özüne hatda çöregem satyn alyp bilmeýärdi. Azyk kartoçkasyny almak bolsa mümkin däl bolup çykdy. Bir gün ertir ir bilen ol dört sagatlap azyk guramasynda nobata durdy. Ol kiçijik äpişgejigiň ýanyna baranda, ol ýerde oturan gyz gödeklik bilen, Siziň işçi kartoçkaňyz nirede? Onsuz siz azyk kartoçkasyny alyp bilmeýärsiňiz diýdi. Ýöne men öňki tussag. Mende işçi kartoçkasyny almaga mümkinçilik bolmady, diýip, Sabina düşündirjek boldy. Men size kömek edip bilmeýän. Işçi kartoçkasy bilen belgisi bolmasa, azyk kartoçkasam ýok, diýip, ol Sabinanyň yzynda duran adama garap durşuna aýtdy. Indiki, ýene Sabina bilen Mihaý başga adamlaryň rehimdarlygyndan peýdalanmaga mejbur boldular. Wurmbrandlaryň öýi hem bar emlägi döwlet haýryna geçirildi. Olaryň bagtyna, olaryň öýi bolan jaýda indi olaryň dostlary ýaşaýardylar. Şonuň üçin olar Sabina bilen Mihaýy kiçijik ikki otagda ýaşamaga çagyrdylar. Sabinanyň azatlyga çykanyna alty aý geçenden soň, Içeri işler ministrliginiň gullukçysy onuň gapysyny kakdy. Ol gaty sesli we gara saçly semiz adamdy. Onuň kagyzdan dykylyp doldurylan portfeli bardy. Ol portfeliň ilgiji islendik pursatda ýazmaga taýýardy. Ol erkek kişi gygyryp, Sabinanyň erbet enedigi, oglunyň aladasyny etmelisi ýaly etmeýändigini aýdyp başlady. Sabina oňa seredip sesini çykarman otyrdy. Ol mundan soň näme boljagyny bilýärdi. Özüň indi hiç haçan görmejek, kontrrewolýusioner adamyňdan ýapyşanyň näme peýdasy bar? diýip, ol adam aýtdy. Sagdyn pikir, Sabina ýaly intelligent aýalyň döwletiň duşmanyndan aýrylyşmalydygyny aýdýar. Eger ol häzir şeýle etmese, onda şeýle etmelidigine, elbetde, soňrak düşüner. Heýem döwlete beýle köre-körlük hem akmaklyk bilen beýle uzak tabyn bolman bolarmy? Ol adam Sabinany kä gorkuzdy, käte onuň geljeginiň kalbyň paralaýjy şekilini suratlandyryp, ony yrjak boldy. Söýgi? diýip, ol adam güldi. Söýgi! Bu zatlaryň bary ýaňramadyr. Söýgi ýok. Sabina, Sabina gerek zadyň bary bu täze är, onuň çagasyna täze kakadyr diýdi. Kontrrewolýusionerler üçin söýgi bolmaly däldir. Gahardan ýaňa gyzyp durka Sabina, Sen öz öýümde muny maňa aýtmaga het edip bilýäňmi? Biz hemişelik birikdirildik. Şonuň üçin näme bolýan bolsa-da, men ondan aýrylyşmaryn diýip, pikir etdi. Ol adam ýene ýarym sagatlap sud etdi we Sabinany yrjak boldy. Ýöne Sabina bu şu wagtyň dowamynda ýekeje sözem aýtmady. Ol, Dymýan adama hatda Hudaýam garşy çykyp bilmeýär diýen köne nakyly ýadyna saldy. Ahyrsoňy ol özüniň togalak kellesini ýaýkap gitdi. Siz irde-giçde biziň ýanymyza gelersiňiz, diýip, ol yzyndan gapyny ýapyp durşuna aýtdy. Hemmelerem gelýärler. Ýakymsyz saparyň bolandygyna garamazdan, Sabina pikir etdi. Eger kommunistler onuň aýrylyşmaga arza bermegini isleýän bolsalar, onda Riçard diri bolmaly. Sabina onuň basgançakdan düşüp barşyny eşitdi. Başga bir pidanyň ýanyna barýar. Ol ýerde, belki, oňa köpräk şowlulyk bolar diýip, Sabina çynlakaý pikir etdi. Hökümet wekilleri güýçlerinde baryny edip tussaglaryň aýallaryny aýrylyşmaga arza bermäge mejbur edýärdiler. Munuň sebäbi, tussaglar her neneň ýagdaý bolanda-da, goldajakdygyna wada beren aýalyň özüni terk edendigini bilenlerinde, olaryň garşy çykma, hatda ýaşama isleginiňem döwülýändigindedi. Ikinjiden, aýrylyşmaklyk aýallary kommunistik ýaşaýyş obrazyna çekmäge kömek edýärdi. Aýrylyşmaga rugsatnama alnan badyna aýallar, belki günäsini duýma duýgusy sebäplidir, ärlerini ýatdan çykarmaga çalyşýardylar. Muňa barýan iň aňsat ýol partiýanyň ýolundan ýöremekdi. Sabina syýasy tussaglaryň bir wagtky özleriniň gowy gören, özleriniň çagasyny dogran adamlarynyň üstünden gülüp, totuguş ýaly döwlet şygarlaryny gaýtalaýan onlarça aýallary tanaýardy. Üçünjiden çagalar, atasyz çagalar döwletiň ygtyýarynda bolýardylar. Döwlet olara çagalykdan islän zadyny öwredýärdi. Aýrylyşmak üçin bary-ýogy ýekeje söz gerekdi. Eger aýal aýrylyşmaga razy bolsa, resmi adamlar galan zatlaryň hemmesini edýärdiler. Birnäçe günden soň adamsyna öz kameradaşlarynyň öňünde Aýalyňyz siziň bilen aýrylyşýar diýip aýdýardylar. Şonda adam, Indi men kime gerek? Men akmak. Sebäbi men azatlyga çykmak üçin olaryň meniň gol çekmek isleýän bolgusyz zadyna gol çekmeýän diýip pikir edýär. Ýöne ol özünden talap edilýän ýere gol çekäýende-de, ony türmede ýene birnäçe ýyllap saklap bilýärler. Şol wagtda onuň aýaly ikinji gezek durmuşa çykýar we täze ärinden eýýäm çagalaram bolýar. Şeýdip öýleri, maşgalalary we durmuşlary bozulýar. Sabina ärler türme tussaglarynda bolan aýallara göwünlik berdi. Olaryň ýolbaşçylary garşy almaga we özleriniň ärlerini goldamaga, olary nähili bolsalar-da, şonuň ýalylygyna hem söýmäge taýýar bolmalydyklaryny duýdurdy. Sabina aýallara özleriniň maşgala durmuşynyň bagtly pursatlary hakda pikirlenmäge we azdyrmalara garşy durmak üçin olary ulanmaklyga çagyrýardy. Ýöne gaty köp ýagdaýlarda olary yrmak oňa başartmaýardy. Tussaglaryň aýallaryna edilýän basyş juda güýçlüdi. Ýene bir azdyryjylyk. Soň Sabina, ol wagtda eýýäm 44 ýaşly aýal, ýene bir azdyryjy zadyň hötdesinden gelmeli boldy. Onuň ady Pauldy. Sabina özüne onuň aşyk bolanyny bilýärdi. Paul onuň durmuşyna köp aýlaryň dowamynda Riçard barada hiç hili täzelik bolmadyk we Sabinanyň ýyllaryň geçip barýanyny duýan wagtynda giripdi. Sabina hatda Riçardyň diriligine şübhelenipdem. Örän köp adamlar onuň ýanyna gelip, Riçard Wumbrand bilen türmede bile oturandyklaryny, onuň ölendigini aýdypdylar. Bu hakykatmyka ýa-da kommunistleriň ýene bir oýnumyka? Sabina Paul hakda pikirlenende, özüniň başgalara aýdan akylly sözlerine gulak asmaklyk oňa kyn bolýardy. Paul mähirli hem mylaýym, edil Sabinanyň özi ýaly mesihi ýewreýdi. Ol bir otagda özüniň garry ene-atasy bilen bile ýaşaýardy. Käwagt Mihaýy kino alyp gidýärdi we okuwynda kömek edýärdi. Sabina, Ine şunuň ýaly adam bilen aýal söýgüde hem ynamdarlykda ýaşap biler diýip, köp pikir edýärdi. Käwagt Paul gürleşen wagtlarynda Sabinanyň elinden tutýardy. Şonda Sabina onuň öz elini. goýbermezligini isleýärdi. Olaryň gatnaşyklary ýygnagyň ýa-da kanunyň zynahorlyk diýip atlandyrylýan gatnaşyklary ýaly hiç haçanam bolmandy. Ýöne, barybir Sabina munuň gowy däldigini bilýärdi. Bir gün Sabinanyň ruhy çopany onuň ýanyna agras ýüzli geldi. Sabina, meniň seni nähili gowy görýändigimi we gymmatly hasaplaýanymy bilýärdiň. Her neneň ýagdaý bolanda-da, meniň saňa bolan garaýşym üýtgemez. Men senem, Riçardam köp ýyllardan bäri tanaýaryn. Sen günä etseň-de, etmeseň-de, imanyňy ýitirseň ýa berkitseň-de, meniň seni barybir şol boluşda gowy görýänimi bilýänsiň diýip umyt edýän. Sebäbi men seniň näme edýäniňi däl-de, kimdigiňi bilýän diýdi. Ol hiç haçanam beýle emosional we çyn ýürekden gürlemändi. Soň ol sorag bermezinden öňürti dymyp durdy. Meniň berjek soragym üçin bagyşla, diýip, ol göni Sabinanyň gözlerine seredip aýtdy. Seň bilen Paulyň araňyzda nämeler bolup geçýä? Sabina bir minutlap dymdy. Ruhy çopan dowam etdirdi. Mende-de şunuň ýaly synaglar bolan däldir diýip pikir etme. Ýöne, Sabina, haýyş etýän, meniň soragyma jogap ber. Ol aşyk bolupdyr, diýip, Sabina aşak seredip aýtdy. Sen ony söýýäňmi? Bilemok, diýip, Sabina dogry jogap berdi. Belki, ruhy çopan dowam etdi. Meniň ýadyma düşýä, Riçard mydama, Akylyň öňünde hiç hili yhlasam durup bilmez. Eger sen howlukmasaň, eger özüňe oýlanmaga wagt berseň, öz äriňe ýa-da aýalyňa, hatda çagalaryňa-da edip biljek ýamanlyklaryň baryny görüp bilersiň diýýädi. Indi bolsa, Sabina, men seniň kyn, iň kyn karara gelmegiňi isleýän, şol adam bilen gaýdyp duşuşma. Ruhy çopan mamlady. Bu iň kyn karara gelme bolupdy. Sabina özüniň gözegçilik astynda çykan duýgularyna erk etmek we Paula hiç hili duýgyny duýmaýandygyny aýtmak isleýärdi. Ýöne ol aýaldy hem enedi. Sabina Paulyň gowy är bolup biljekdigini, ünsli durmuş hemrasy boljakdygyny, onuň bilen mydamalyk ýekelik duýgusyndan saplanyp biljekdigini bilipdi. Ol Mihaýa-da gowy ata bolup biljekdi. Ylaýta-da dostlary, Seniň adamyň öldi, sen agyr durmuşda ýaşadyň, goý bu adam seniň aladaňy etsin, ol gowy mesihi, özem seni söýýär diýenlerinde synaglar Sabinadan güýçli gelýärdi. Aýdylmasy gerek bolan zady oňa aýtmaga diňe ruhy çopanyň batyrlygy we wepalylygy ýetdi. Sabina onuň mamladygyny bilýärdi. Sabina şeýtanyň öz imanyny pytratmak isleýändigini bilýärdi. Şonuň üçin ol Paula özleriniň duşuşmaly däldiklerini uly kynçylyk bilen aýtdy-da, ýene özüniň Riçardyna wepalylyk bilen garaşyp başlady. Otkrytkadaky setirler. Birnäçe hepde geçenden soň, Sabina ýygnak binasynyň poluny ýuwup durka, onuň jorasy Marietta poçta otkrytkasyny galgadyp ylgap geldi. Onuň ýüzünden gözýaşlar syrygýardy. Meniň pikirimçe, Sabina, meniň göwnüme bolmasa, Ol gürlemegini dowam etdirip bilmedi. Ol demi-demine ýetmän, Sabinanyň ýanynda pola çökdi. Sabina otkrytkany öwürdi. Onuň ýüzünde Wasil Georgesku diýip ýazylgydy. Sabina ýalňyşyp bilmeýärdi. Bu Riçardyň uludan, nätekiz hem owadan ýazylan hatydy. Gözýaşlar Sabinanyň gözlerini ümüzlendirdi. Ol otkrytkany ýüregine basdy. Sabina Eger rugsat berseler, onda syýasy tussaglaryň diňe on setir ýazyp bilýändiklerini, onda-da berk gözegçilik astynda ýazyp bilýändiklerini bilýärdi. Beýle köp ýyllap tussaglykda bolandan soň, Riçard näme ýazsyn? Ol hatda öz aýaly bilen oglunyň diridiklerinem bilenokdy. Demini zordan alyp durşuna, Sabina onuň sözlerini okady. Gözleri ýaşdan doldy. Wagt hem aralyk. Kijijik söýgini öldürýä, uly söýgi bolsa diňe berkeýä diýip, ol ýazypdyr. Soň ol Sabinadan görkezilen günde öz ýanyna Tirgul Okna türme keselhanasyna gelmegi haýyş edipdir. Riçardyň otkrytkasy Sabina üçin iň gowy täzelikdi. Sabina gaty gynanan bolsa-da, özüniň barybir gidip bilmejekdigini bilýärdi. Her hepdede ol Buharestiň polisiýa uçastogynda bellige alynmalydy. Şonuň üçin olar özleriniň şäherden çykmany gadagan etmesini ýatyrmakdan boýun towlaýardylar. Şonuň üçin Sabina bellenilen günde ol ýerde bolup we öz söýgülisini görüp bilmeýärdi. Ýöne ol. Mihaýyň ol ýere gidip biljekdigine şatdy. Tirgul, Okna, Rumyýanyň demirgazyk böleginde, Karpat daglarynyň beýleki tarapynda ýerleşýärdi. Bu kiçijik şähere barýança, otly daglaryň üsti bilen Buharestden birnäçe ýüzlerçe kilometrleri söküp gidýär. Sabina özleriniň Alisa daýza diýip atlandyrýan jorasynyň Mihaý bilen gitmekligi hakda gürleşdiler. Ýöne Riçard bilen görüşmäge diňe Mihaýa rugsat berýärler. Sabina galdy-da olaryň gaýdyp gelerine sabyrsyzlyk bilen garaşdy. Mihaý bilen Alisa daýza iki günläp bolmadylar. Şonuň üçin bu wagtyň dowamynda özüne ýer tapmady. Kellesinde ýüzlerçe pikirler güwwüldeşdi. Mihaý dogrudanam kakasyny görüp bilermikä? Riçarda öz goýberen ýyly geýimleri we iýmitleri almaga rugsat berermikäler? Eger ol türme keselhanasynda bolýan bolsa, belki, agyr keseldir. Ol turup bilýärmikä? Mihaý bilen gürleşip bilermikä? Mihaý özüni nähili alyp bararka? Ol köp ýyllap kakasyny görmedi ahyry. Kakasyny şeýle erbet ýagdaýda görüp, ol gynanarmyka? Olar dekabrda gijagşam öýüne gaýdyp geldiler. Sabina olaryň basgançakdan galyp gelýändigini eşitdi. Alisa gapa gelmänkä, Biz ony gördük, biz ony gördük, ol diri, ýagdaýlaram gowy diýip gygyrdy. Olar durky bilen gara bürelip içeri girdiler. Mihaý diýip Sabina ony gujaklap, buz basan paltosyny öz ýaňagyna basdy. Eje, kakam özüni gowy duýýar. Kakam özüniň tiz ara biziň ýanymyza gaýdyp geljekdigini bilýänini saňa aýtmaklygymy aýtdy. Eger Hudaý oňa meni görmäge rugsat bermek bilen bir gudrat görkezen bolsa, Onda onuň iki gudrat görkezip, bizi birikdirer. Olaryň hemmesi agladylar. Biz garyň içinde birnäçe sagatlap garaşmaly bolduk diýip, Alisa aýtdy. Olar bizi baş bina saldylar. Soň keselhananyň binasyndan uzakda, haýat aýlanan ýerde durduk. Tussaglar duşuşyga gelenler bilen duşuşyp biljek demir ammaryna gelmek üçin howlynyň içi bilen uzak aralygy geçmeli bolýarlar. Olara seretmegem gorkunçdy. Gaty erbet. Ak garyň üstünde olaryň esgä dolanan gara kölegeleri aýratyn bolup dur. Olar çal ruh ýaly görünýärler. Men olaryň arasynda Riçardy gördüm. Ony görmezlik mümkin däl. Ol şeýle uzyn, men edil däli ýaly elimi galgatdym. Ýöne mähelläniň içinde ol meni görüp bilmedi. Biziň hemmämizem ellerimizi bulap durduk. Men ony gördüm. Ýöne onuň bilen gepleşmäge diňe Mihaýa rugsat berdiler. Şunuň ýaly şertlerde olaryň biri-birine köp zat aýdyşyp bilmändiklerini Mihaý düşündirdi. Ýöne kakasynyň soňky sözi, Mihaý, menden, öz kakaňdan saňa ýeke-täk sowgat şu sözler bolar, Mydama iň beýik mesihilik gymmatlyklaryna dyrjaş, hemme zatda çägi sakla. Sabina Riçardyň otkrytkasyny söýgi bilen Mukaddes Kitabyň sahypalarynyň arasynda goýdy. Wagtal-wagtal onyny çykaryp okady. Soňra Riçard Sabina türmäniň keselhanasynda tussaglara ýazmaga berilýän gysgajyk hata ullakan many salmagy öwrenendigini aýtdy. Beýleki tussaglar rugsat berlen on setirler ýazmaga özlerine kömek bermegini sorap, onuň ýanyna gelýärdiler. Olar şeýle hem biri-birinden Riçardyň näme ýazmagy teklip edendigini soraýardylar. Şonuň üçin tussaglaryň hemmesi Riçardyň sözlerini bilýärdiler. Netijede onlarça tussaglar otkrytkalaryň başyny Wagt hem aralyk kiçi söýgini öçürýär, uly söýgini bolsa berkitýär diýen sözler bilen başlaýardylar. Umyt hem söýgi sözlerini hemme ýerde okaýardylar we saklaýardylar. Türmäniň ruhy çopany öz işine gaýdyp bardy. Ajaýyp ertir. 1956-njy ýylda kommunistik bloklaryň hemmesinde gozgalaňçy keýp boldy. Sowet döwrüniň bäşýyllyk planlary hiç zada-da alyp barmaýardy. Azyk önümleri entegem ýetmezçilik edýärdi. Aýlyk haklary pesdi. Staliniň ölüminden soň direlen umytlaryň hemmesi tamany ödemedi. Soň fewraldaky Kommunistik partiýanyň ýigriminji gurultaýynda sowet premýeri Nikita Hruşýow Stalini we onuň işini paş edýän çykyş etdi. Ruslar öz çykyşy çap etmediler. Ýöne Günorta Ýewropanyň her bir ýurdunda adamlar Moskwadan syýasy maýyl howanyň ýyly ýeljagazynyň gelýänini duýdular. Stalinizasiýany aýyrmanyň alamatlary örän tiz peýda bolup başlady. Milisiýanyň we gizlin polisiýanyň uly güýçleri gysgaldyldy. Ykdysadyýeti halas etmek üçin Günbatar ýurtlary bilen millionlarça dollarlyk söwda kontraktlary baglaşyldy. Kollektiwizasiýa gowşady. Ýumşady. Hemme zatdan wajybam her gün syýasy tussaglaryň ýüzlerçesi boşadyldy we aklanyldy. Sabina, Riçard özleriniň arasynda bolar diýip umyt etmäge hetdem edip bilmeýärdi. Ol Riçardy tiz ara goýberjekdikleri barada hiç hili täzelik, hiç hili kakdyrylyp aýdylan sözi-de almandy. Möhletiniň gutarmagyna ýene birnäçe ýyl galypdy. Soň 1959-njy ýylyň ajaýyp iýun ertirleriniň birinde Sabina dostlaryny görmäge gitdi. Gaýdyp gelende bolsa öýde Riçard bardy. Ahyrsoňy Riçard öýe geldi. Kellesi syrylan, hor Riçard diri adama garanda skelete has köpräk meňzeýärdi. Sabina tas huşundan gidipdi. Riçard ony gujaklady. Sabina bolsa indi gaýdyp onuň gujagynda duýmaryn diýip özüniň gorkanyny ýatlady. Şol agşam Tutuş Buharestdäki dostlary olary gutlamaga geldiler. Soň hemmesi bilelikde aglaşdylar we bilelikde güldüler. Soň ýene agladylar, ýene güldüler. Türmede Riçard köp görgüleri görüpdi. Ony urdular, gynadylar, neşe iýdirdiler. Onuň bedeninde gynamalaryň on sekizisiniň yzy bardy. Soňy bilen lukmanlar onuň öýkeniniň inçekeselden biten ýaralaryň yzyndan doludygyny gördüler. Olar sekiz ýarym ýyllap türmede hiç hili bejergisiz oturyp, aman galanyna ynanyp bilmediler. Sekiz ýylyň üç ýylyny ol podwaldaky ýekelikde oturylýan kamerada geçirdi. Indi oňa keselhanadaky iň gowy otagy berdiler. Azat edilen tussaglara baran ýerlerinde rehimdarlyk hem sahylyk bilen garadylar. Olar Rumyniýada iň artykmaçlygy uly bolan topardylar, bu bolsa kommunistleriň gaharyny getirýärdi. Riçard gowulaşandan soň ol Sabina bilen özleriniň toý tutanynyň 20 ýyllygyny bellediler. Olaryň birinde-de biri-birine sowgat satyn alar ýaly gara şaýam ýokdy. Ýöne Riçarda owadan daşly ýazgy kitapçasyny tapmak başartdy. Onuň içine ol her agşam goşgy, söýgi hakdaky öz ömrüniň söýgüsi bolan Sabina bagyşlanan goşgulary ýazypdy. Olaryň ikisem synaglary hem gymmatlary başdan geçiripdiler. Hudaý olara güýç berdi, söýgi olary goldady. Pajygaly on ýyl geçdi, ýöne olara ýene bir eýmençlik garaşýardy. Goý perişdeler onuň töweregine üýşsün. 1959-njy ýylyň on üçünji ýanwarynda agşam Wurmbrandlaryň gapysynyň agzynda Sabinanyň ýygnagyndan bir aýal gözýaşa boglup durdy. Bir hepde mundan ozal ol Riçardyň wagzynyň birnäçe nusgasyny alandygyny, şeýdip ýüzlerçe nusgalaryň bütin Rumyniýa gidendigini, munuň bolsa kanuna garşydygyny aýtdy. Indi bolsa aýal polisiýanyň öz öýüne kürsäp girip, galan nusgalaryň hemmesini alyp gidendigini ötünç sorap duýdurdy. Ol olaryň tizara Riçardyň hem yzyndan gelerinden gorkýardy. Başga bir dostunyň üsti bilen olar Riçardy özüniň Risçardyň dosty hökmünde atlandyryp ýören ýaş ruhy çopanyň satandygyny bildiler. Olar oňa haýbat atan bolmaklarynyň türmä basjakdyklaryny aýdyp gorkuzyp, maglumata gol çekdiren bolmaklarynyň mümkindigini bildiler. Ertesi gün gündiz sagat birde gaharly polisiýa ofiserleri gapyny tarkyldadyşyp, Wumbrandlaryň kiçijik öýüne atylyp girdiler. Siz Riçard Wumbrandmy? diýip, kapitan gaty ses bilen sorady. Hemmäňiz başga otaga gidiň, siziň hemmäňiz! Şol ýerde-de oturyň! Olaryň kiçijik öýjagazy ýene erkekden doldy. Olar şkaflary açdylar, çekmeleri çykardylar, pola kagyzlary taşladylar. Olar Riçardyň stolunyň üstünden hat ýazýan maşynda ýazylan hatlary, wagyzlary we Mukaddes Kitapdan okan zatlaryny tapdylar. Soň Sabina toý tutanynyň 20 ýyllygyna berlen sowgady, ýagny Riçardyň oňa ýazan söýgi hakdaky goşgulary ýazylan ýazgy kitapçasyny tapdylar. Haýyş edýän, ony almaň. Ol meniň şahsy zadym, maňa berlen sowgat, ol size gerek däl diýip, Sabina haýyş etdi. Kapitan Riçardyň eline gandal geýdirdi-de, ony arka tarapky gapydan alyp çykdy. Sabina oňa batyrlyk bilen. Bigünä adamlara şeýle daramaga utanaňzokmy? diýdi. Riçard Sabina tarap ýöredi, ýöne onuň elinden tutup, yza çekdiler. Riçard olara. Eger maňa aýalymy gujaklamaga rugsat bermeseňiz, onda men bu öýden göreşsiz gitmerin diýip, duýduryş berdi. Onuň elinden gandal aýryň diýip, kapitan aýtdy. Polisiýa işgärleriň biri gandal aýyrdy. Olar doga etmek üçin dyza çökdüler. Polisiýa işgärleri bolsa olaryň daşyndadylar. Soň olar ýuwaşjadan, Ýygnagyň esasy öz Rebbi Isa Mesihdir diýen aýdym aýtdylar. Şonda olaryň sesleri sazlaşyp gitdi. Polis işgäri özüniň ullakan elini Riçardyň egnine goýdy. Bize gitmek gerek. Eýýäm sagat bäş bolup barýar, diýip, kapitan asuda aýtdy. Ol Riçard bilen Sabinanyň bir-birini nähili güýçli söýýändigine haýran galany görnüp durdy. Onuň gözlerinde ýaş bardy. Riçardyň goşarynda ýene gandal şarkyldady. Soň polis işgärleri ony alyp gitdiler. Sabina basgançak bilen olaryň yzyndan ýöredi. Aşakda Riçard yzyna garap, Mihaýa aýt, men ony söýýän, diýdi. Soň ol ýekeje minutlap dymyp durdy-da, Meni satan ruhy çopana-da aýt, diýdi. Sabina çalaran köçäniň ugry bilen paýtunyň yzyndan büdräp hem typyp ylgady. Gygyrdy we aglady, Riçard, meniň gadyrdan Riçardym! Soň paýtun burçuň aňyrsynda gizlendi. Sabina bolsa demini zordan alyp, hasratdan ýanyp saklandy. Öýüne gaýdyp gelende Sabina pola ýykylyp aglady, doga etdi, Rebbim, Men öz adamymy seniň elleriňe tabşyrýan, diýip, ol aglady. Men hiç zadam edip bilmeýän. Ýöne, sen ony ýapyk gapylaryň içindenem geçirip bilersiň. Sen öz perişdeleriňi onuň töwereginde goýup bilersiň. Sen ony maňa gaýtaryp berip bilersiň. Ol garaňkyda oturyp, gün batýança doga etdi. Ertesi gün irden Alisa daýza gelip, ony poluň üstünden tapdy. Gyzaran, ýaşdan doly gözlerini oňa dikip, Sabina, olar meniň Riçardymy ýene ogurladylar diýdi. Epilog. Riçard ýene alty ýyllap öýünde bolmady. Şu wagtyň dowamynda Sabina-da ony görmäge ýekeje mümkinçiligi boldy. Ol öz adamsyna wepalylyk bilen garaşyp we Hudaýyň oňa öýe gaýdyp gelmäge kömek etjekdigine ynanyp, gizlin ýygnakda janypkeşlik bilen işlemegini dowam etdirdi. 1965-nji ýylyň dekabrynda Norwegiýanyň Ýewreý mesihilik soýuzy missiýasy Riçardy 10 000 dollara satyn aldy. Ol wagtlarda syýasy tussag üçin bir ýarym müň dollar tölenýärdi. Riçard bilen Sabina özleriniň ata watany Rumyniýadan gitmek islemeýärdiler. Ýöne gizlin ýygnagyň imanlylary olaryň imany sebäpli yzarlanýanlary goramaklary we iň agyr döwürlerde-de Hudaýyň deňeşdirip bolmajak söýgüsi hakda şaýatlyk etmekleri üçin gitmelidigine olary ynandyrdylar. Indiki ýyl Riçard, Sabina we Mihaý Birleşen Ştatlara bardylar. Kommunistler olary öldürjekdiklerini aýdyp, haýbat atdylar. Wurmbrandlaryň maşgalasy öz doganlarynyň sesleri bilen imany zerarly yzarlanan doganlary gorap başlady. 1967-nji ýylyň oktýabrynda Wurmbrandlaryň maşgalasy bary-ýogy ýüz dollary bilen aşhana stolunyň üstünde duran köneje hat ýazýan maşyny bolsa-da, Görgi görenleriň sesi gazetiniň birinji belgisini çykardy. Şondan bäri bu gazet yzygiderli çykyp, onlarça dürli dillerde on million nusgada bütin dünýä ýaýradylýar. Sabina bilen Riçard Birleşen Ştatlara gelen wagtyndan başlap ýadawsyz zähmet çekdiler. Gynamalar we yzarlanmalar wagtyndaky umyt we söýgi hakda gürrüň berdiler. Olaryň durmuşy özleriniň başdan geçiren synaglary bilen baýlaşdy. Iki müňünji ýylyň awgustynda düwnük keselinden ölmezinden öň Sabina özüni söýgüli Riçardyndan, olam örän syrkawdy, krowadyň ýanyna gelmegi haýyş etdi. Ol öz dostlaryndan ybarat bolan kiçijik toparyň ýanynda Sabina Riçarda ýene özüniň ony nähili güýçli söýýändigini aýtdy we öz durmuşyndaky eden günäleri üçin özüni bagyşlamalydygyny sorady. Ol wagtda Sabina agyrdan gaty ezýet çekýärdi. Ýöne birgiden külpetler başyna salan, şeýle-de bolsa, köp şatlyklar hem getiren wagtlaýyn ýaşaýşy bilen hoşlaşan wagtynda kellesiniň dury bolmagy üçin derman ulanmakdan ýüz öwürdi. Onuň bütin durmuşyny Isa Mesihiň söýgüsi goldady. Şonuň üçin olam özüni tanaýanlaryň hemmesine söýgi görkezdi. Mydama gizlenip ýaşaýar. Pakistan, 1985-nji ýylyň iýuly. Poçtalýon tanyş jaýyň deňine gelip, penjirä seretdi. Bu öýüň öňündäki bölegi edil öýüň özi ýaly uludy. Pakistanyň obalarynda munuň ýaly kiçijik jaýlar köpdi. Ahyrsoňy hyzmatkär gapyny açanda poçtalýon, Menden Tara üçin posylka bar. Ol gol çekmeli. Girmek bolýamy? diýdi. Ol eliniň astynda orta ölçegdäki goňur gutyny tutup durdy. Ýok, siz girip bilmeýäňiz, diýip, hyzmatkär agraslyk bilen aýtdy. Poçtalýon munuň Posylkany maňa beriň, men ony Tara özüm eltip bererin. Kakasy oňa gapynyň ýanyna gelmäge rugsat bermeýär. Bolýa diýip poçtalýon islegsiz razylaşdy. Ýöne Tara goluny çekmeli, ýogsa men posylkany goýup gidip bilmeýän, düşünýäňizmi? Hawa, hawa diýip, hyzmatkär sabyrsyzlyk bilen gürledi-de, elini uzatdy. Indi bolsa posylkany maňa beriň. Näme üçin beýle sesiň barlygy we posylkany kimiň iberenligi bilen gyzyklanan Tara burçuň aňyrsynda synlap durdy. Bu näme? diýip, Tara hyzmatkärden sorady. Kimden? Hyzmatkär hem egnini gysyp, Tara gol çekmek üçin kagyzy berdi. Ol gol çekip, posylkany aldy. Posylka Taranyň garaşyşyndan agyrdy. Ol ony eli bilen berk tutup, öz otagyna girdi-de, yzyndan gapyny ýapdy. Taranyň maşgalasy uly bolsa-da, onuň gowy abzallaşdyrylan öz otagy bardy. Uly penjireleriň garşysynda gurlan şkaflar, her tarapda krowatlar, owadan tumbalar bardy. Taranyň kakasy gyzyny jandan gowy görýärdi. Şonuň üçin onuň otagy kakasynyň şalyk bilen beren sowgatlaryndan doludy. Häzir ol islendik on iki ýaşly çaga ýaly poçta üsti bilen garaşylmadyk ýagdaýda sowgat alandygy üçin gaty tolgunýardy. Ol gutyny pola goýup, onuň öňünde dyza çökdi-de, Gutyny ýelmeşdirip duran lentany gyrkdy. Guta seredende, Tara içini çekdi. Onuň şatlykly bilesigelijiligi derrew gorka öwrüldi. Ol böküp aýak üstüne galdy-da, gapa tarap ylgady. Soň kellesini çalaja çykarmak üçin ony azajyk açdy. Golaýda hiç kimiň ýokdugyna göz ýetirmek üçin jaýyň öň tarapyna garady. Soň gapyny ýene ýapdy. Ýöne bu gezek ol otagyň ortasyndaky açyk gutynyň ýanyna gaýdyp gelmezinden öňürti gapyny gulplady. Içki ses gutyny kakasyna bermelidigini aýdýardy. Şeýle bolsa, howpsuzlyk bolar diýip ol öz-özüne aýtdy. Ol kakasyna gutynyň ýüzünde näme sebäpden öz adynyň bardygyny bilmeýänini ýöne bir aýdybam bilerdi. Aslynda Tara gutyny näme üçin goýberendiklerini bilýärdi. Onda özüniň sargyt eden bir zady bardy. Birnäçe hepde mundan ozal Tara Ýerli gazetdäki kupony dolduryp, ony poçta üsti bilen goýberdi. Indi sargydy goýberipdirler. Şonuň üçin ol, eger özüni bu bukja bilen tutsalar, özüne boljak zatdan gorkýardy. Ol näme etjegini bilmedi. Oňa ony galdyrmalydygyny, elbetde gizlemelidigini ýa-da kakasyna aýtmalydygyny çözmek gerekdi. Onuň bilesigelijiligi gorkudan üstün çykdy. Şonuň üçin ol kiçijik kitaplaryň birini çekip aldy. Ýumşajyk goňras sahabynda ýekeje söz ýazylgydy, Gelip çykyş. Ol krowatda oturan ýerinde kitap açyp okap başlady. Mukaddes Kitaby öwrenmek boýunça sapaklary goýberenlerinden soňky ilkinji günlerde Tara materialy ünsli öwrendi. Her hepdede iki-üç bölümden okady. Ol konwertiň içine salyp, Mukaddes Kitap bilen bile goýberilen testleri ýerine ýetirdi-de, hyzmatkärden olary goýbermegi haýyş etdi. Tizara poçta üsti bilen Tarany gazanan üstünlikleri bilen gutlap, şahadatnama goýberdiler. Tara örän meşhur hem berk saklanylýan musulman maşgalasyndandy. Bu maşgala bütin Pakistanda bellidi we öz dini ynanjyny çalyşmaga hyýal edenokdy. Tarany ýöne bir mukaddes kitaby öwrenmeklik özüne çekdi. Oňa ylaýta-da owadan şaýatlyklary aýtmaklyk ýaraýardy. Bu aňsat hem gyzyklydy. Ol her gün krowadyň aşagynda gutyny we onuň içindäkini gizlände, bu zatlaryň hemmesinde töwekgelçiligiň tolgundyryjy elementleri bolýardy. Poçtany alýan we ugradýan hyzmatkärler onuň syryny saklamaklyga söz berdiler. Eger muny kakasy biläýse, onda onuň gahardan ýaňa aklyny ýitirjekdigini hemmeler bilýärdi. Ýöne Tara öz kakasynyň iň gowy görýän çagasydygyny hemmeler bilýärdi. Kakasy biläýse guduzlan ýaly bolar, ýöne Tara diňe bir käýäp, elinden Mukaddes Kitaby alar. Tara ýöne bir gyzyklanýardy. Okuwdan nähili zelel ýetip biler? diýip, ol özünden soraýardy. Iki ýarym ýyl geçdi. Tara soňky testini-de goýberdi. Ol Mukaddes Kitabyň her bir kitabyny öwrenip, tutuş kursy gutardy. Ol şeýle uly kursy gutaranyna göwni hoş boldy we hemme zadyň mugtdygyna hem-de öz syryny hiç kimiň bilmeýändigine haýran galdy. Birnäçe hepdeden soň ýene bir bukja alanda, ol has-da haýran galdy. Ol öňküden ep-esli kiçidi, ýöne agyrdy. Tara onuň özüne Mukaddes Kitap sapaklaryny we şaýatlyklaryny goýberen adamlardandygyny bildi, ýöne bukjada nämäniň bardygyny düýbünden bilenokdy. Ol bukjany açanda, mawy daşly owadan Mukaddes Kitaby gördi. Onuň sahypalarynyň gyrasy gyzyl çaýylandy. Ol Taranyň şu wagta çenli gören kitaplarynyň iň owadanydy. Mukaddes Kitaby açanda, ol uly harplar bilen ýazylan öz adyny we Mukaddes Kitaby üstünlikli gutarandygy üçin gutlag gördi. Tara Mukaddes Kitabyň ýukajyk sahypalaryny seresaplyk bilen agtaryşdyrdy-da, Özüniň täze sowgadyny beýleki kitaplar bilen bile krowadyň aşagynda gizledi. Okuw materiallaryny saklamak howpludy. Eger özünden mukaddes kitap tapsalar, munuň üçin özüniň juda gymmat töleg tölemeli boljakdygyny ol bilýärdi. Aslyýetinde näderejede gymmat tölemeli boljakdygyny ol bilmeýärdi. Mesihi. Indiki ýyl Tara onunjy klasy tapawutlanyp gutarandan soň, ol dinleri deňeşdirip öwrenme bilen meşgullanmaga Eýrana çaklyk aldy. Onuň maşgalasy Eýrana köp zyýarat edýärdi. Şonuň üçin Tara ol ýerde okamak isledi. Ol şeýle hem, özüniň Mukaddes Kitaby gizlinlikde öwrenmegi, mesihiligi öwrenende özüne kömek etjekdigini bilýärdi. Onuň maşgalasy Tara bilen bilelikde Eýrana gitdi. Hut şol ýerde hem Tara Mesihe ömründe birinji gezek duş gelip gördi. Bu, Tara bir gezek klasynda özüne tanyşdyrylan tanyşdyrylma üçin ýerli metjidiň ýanyndaky içki howlynyň suratyny almak üçin myhmanhanadan çykan wagtynda bolupdy. Ýaş daşary ýurtly gyza ýeke gezmek howpludy, ýöne Tara şol gün özüne seredýän agasyna myhmanhanadan uzaga gitmezlige söz berdi. Olam oňa höwessiz rugsat berdi. Tara howluda aýlanyp, surata düşürip ýörkä gyzykly tomaşa gördi. Taradan birnäçe ýaş kiçi gyzjagazyň ýanynda ýerde bir erkek kişi otyrdy. Ol erkek kişiniň elleri berk gysylandy we ol asmana seredip göz-görtele biri bilen gepleşip otyrdy. Siz näme edýäňiz? diýip, Tara özüniň ol adama tarap barasynyň gelýänini duýup sorady. Men Hudaý bilen gepleşýän, diýip, ol adam jogap berdi. Hudaý bilen gepleşmek bolmaýar, diýip, Tara öz bilesigelijiligini bigünä gülküsi bilen utgaşdyrdy. Ol siziň bilen gepleşmek üçin gökden ýere gelmez. Sizem Onuň ýanyna galyp bilmersiňiz, ýöne diňe ölümden soň bararsyňyz. Siz özüňiziň Hudaý bilen gepleşýändigiňizi nädip aýdyp bilersiňiz? Erkek kişi Tara asudalyk bilen seredip, Men diňe bir onuň bilen gürleşmän, eýsem jogabam aldym diýip, ýylgyryp jogap berdi. Indi Tara bu adamyň dälirändigine ynandy. Siz jogap aldyňyz? Siz pygamber ýa perişde däl, siz Hudaýdan nädip jogap alyp bilýäňiz? Siz Hudaý bilen nädip gepleşip bolýandygyny bilmek isleýäňizmi? Hawa, elbetde bilmek isleýän, diýip, Tara jogap berdi. Tara oňa ýekeje minudam ynanmady. Ýöne onuň elbetde peýdasyz düşündirişlerini eşitmek isledi. Onda geliň, ertir sagat dörtde duşuşalyň. Ine men size ýygnagyň salgysyny we oňa nädip barmalydygyny ýazýan. Bu ýere gelseňiz, diňe bir Hudaý bilen nädip gepleşmelidigini däl-de, eýsem, Onuň sizi söýýändigini-de bilersiňiz. Tara myhmanhana gelip, muny agasyna gürrüň berende, agasy gaharlandy, Sen näme pikir edýärsiň? Sen ol ýere gidip bilmersiň. Ol mesihilik ýygnagy. Bu Eýran, senem musulman, eger şunuň ýaly ýerde tutsalar, seni asmaklary mümkin. Maňa dürli dinleri öwrenme ýumuşlaryny berdiler. Eger men öwrenmek bilen meşgullanmasam, onda okuwy nädip gutararyn diýip, Tara garşy çykdy. Taranyň agasy ýerli polisiýa uçastogyndan ýygnaga barmaga rugsat alanda, olaryň dawasy gutardy. Polisiýadan ony suda goýberdiler. Ol ýerden hem rugsatnama berdiler. Ýöne hökümet Tarany ýygnak binasyna howpsuzlygyň onki ofiseriniň we agasynyň alyp gitmegini talap etdi. Gorkma, diýip, agasy aýtdy. Eger bir zat bolsa, men polisiýa bilen gapynyň aňyrsyndadyryn. Tara ýygnakda munuň ýaly garawulçylygy talap eder ýaly nämäniň bolmalydygynyň mümkindigi hakda pikir etdi. Ertesi gün sagat dörtde Tara ýygnak binasyna girdi. Ol gorkudan ýaňa sandyrap ýuwaşja ýöredi. Polisiýa bilen agasy ýygnagyň binasynyň gapysynyň agzynda garaşdylar. Özüniň içki howluda duş geleninden başga ýekeje mesihinem Tara görmändi. Mesihileriň nähili görnüşdedikleri, olaryň özlerini nähili alyp barýandyklary, olaryň howpludygy ýa däldigi Tara gyzyklydy. Ol gerek bolan ýagdaýynda derrew çykar ýaly, gapynyň ýakynyndan ýer tapdy. Agaç oturgyçlaryň hemmesi diýen ýaly eýelenendi. Aýdym aýtmaklygam başlandy. Gelenler dürli mezmurlar aýtdylar. Tara Mukaddes Kitaby öwrenen wagtynda duş gelen aýatlary tanaýandygy hakda pikir etdi. Aýdym gutarandan soň, münbere bir erkek kişi çykdy-da, doga etmeklik hakda gürrüň berip başlady. Ol Kimde doga etme haýyşy bolsa, öňe çykmalydygyny aýtdy. Birnäçe adamlar öňe çykyp başlanlarynda, Tara düýnki howluda duş gelen adamyny gördi. Ol elinde sekiz ýaşlaryndaky gyzjagaz alyp barýardy. Tara ol gyz onuň öz gyzlarynyň biridir diýip pikir etdi. Gyzjagaz maýyp ýaly görünýärdi. Gyzjagazyň elleri jansyz sallanyp, Kakasy ony alyp barýarka, onuň arkasyna tarpyldadyp durdy. Onuň gözleri boşdy, özem çalajandy. Erkek kişi öňe çykyp, Hudaýdan öz çagasyna şypa bermegini sorap, sesli doga edip başlady. Beýleki adamlaram onuň bilen bilelikde Hudaýdan gyzjagaza şypa bermegini sorap doga edip başladylar. Tara ýene, Hudaý bilen beýle gürleşmäge synanyşmak üçin däli bolmak gerek diýip pikir etdi. Hudaý näme üçin bu çaga kömek edýär? Tara üçin munuň düýbünden manysy ýokdy. Ýöne özüniň ynamsyzlygyna garamazdan, ol bu zatlardan ýaňa gipnozlanan ýalydy we öz dissertasiýasynda ýazmak üçin bolup geçýän zatlaryň hemmesini ýatda saklamak isledi. Soň Tara maýyp gyzjagazyň gymyldap başlanyny gördi. Gyzjagazyň aýaklary kem-kemden gönelip başlady. Şonuň üçin kakasy oňa durmaga kömek edip, mylaýymlyk bilen ony pola goýberdi. Eý, Taňrym, munuň hakykatdan bolýanyna men ynanyp bilemok diýip, Tara pikir etdi. Ýygnak binasyna ýygnanyşan adamlar ýene Hudaýa öwgi aýdymlaryny aýdyp başladylar. Kiçijik gyzjagaz bolsa, şypa alyp, Ýygnak binasynyň merkezi geçelgesinde aýlandy we göni Taranyň gözüne garady. Gyzjagaz Taranyň oturan oturgyjynyň ýanyna baranda, ol, Emmanuel diýip, bir söz aýtdy-da, soň öwrülip, geçelge bilen yzyna, kakasynyň ýanyna gitdi. Tara bolan zada aňk boldy. Onuň bar pikiri şunda jemlendi. Näme üçin ol kiçijik gyzjagaz ýygnakdakylaryň içinden diňe Taranyň ýanyna geldikä? Emmanuel sözi nämäni aňladýarka? Taranyň öwrenmegi başlan dini jogapdan sorag köp berdi. Ol nämäniň bolup geçýändigine düşünme kararyna geldi. Tara şaýady bolan zadyny hiç kime gürrüň bermäge het edip bilmedi. Ýöne ol ony, elbetde, ýadyndanam çykarmady. Ol Pakistana, öýüne gaýdyp gelenden soň, ol özüniň jogap tapyp bilerin diýip pikir edýän ýerine, Mawy Mukaddes Kitaba ýüzlendi. Bu gezek Tara testleri tabşyrmak üçin okamady-da, janypkeşlik bilen hakykaty gözledi. Ol her gün Mukaddes Kitap bilen Gurhanyň arasyndaky tapawuda düşünjek bolup, Mukaddes Ýazgylary yhlas bilen okap başlady. Musulmanlaryň näme sebäpden mesihilere beýle garşy bolýandygyna düşünmek isledi. Tara, Mesihi Hudaýy hakyky bolýan bolmaly. Ýogsam, ol olar doga edenlerinde, olary nädip eşitsin diýip pikir etdi. Ony satdylar. Ahyrsoňy Tara özüniň dinleri öwrenmede aňry gidip bilmejekdigine düşündi. Oňa kimdir biri bilen gürleşmek gerekdi. Oňa jogap bermegiň deregine, din kursy-da, ýygnakda gören zatlary-da, Mukaddes Kitapda okan zatlary-da diňe goşmaça soraglary döredýärdi. Şonuň üçin ol nämeleriň bolup geçýändigine düşünjek bolup jan edýärdi. Kaka, men dostlarym bilen gezelenje gitjek diýip, Tara gitmäge taýýarlanyp durşuna aýtdy. Ol on alty ýylyň içinde. birinji gezek kakasyna ýalan sözledi. Şonuň üçin ol ene-atasynyň ullakan, kaşaň öýünden gidende, günä duýgusy oňa rahatlyk bermedi. Ýöne ol mesihilik ynamynyň nähilidigini bilmelidi. Muny bilmäniň Tara belli bolan usuly bu ýygnanyşyga gitmekdi. Ol bütin şäheriň içinden geçip, ýygnanyşyk binasyna girdi-de, oturgyçda oturdy. Ýygnanyşyk başlandy. Ýygnanyşykdan soň ol ýygnagy alyp baran erkek kişiniň ýanyna bardy-da, ondan özüniň birnäçe soragyna jogap bermegini haýyş etdi. Ruhy çopan razy boldy. Tara, ýygnak bu ýygnak, mesihi bu mesihi, olaryň islendigi-de özüne kömek edip biler öýdýärdi. Gynansak-da, ol bu gezek ýalňyşdy. Tara her hepde ruhy çopan bilen görüşmäge gelip, oňa köp soraglar berýärdi. Ruhy çopan öz howpsuzlygynyň aladasyny edýärdi. Şonuň üçin Tara gelmese gowy boljakdygyny oňa bir gezek aýdybam goýmady. Tara oňa, Men öz soraglaryma jogap almak üçin ýene nirä gideýin? diýip jogap berdi. Taranyň tutanýerligi azajyk wagtlyk ruhy çopany ynandyrdy. Ýöne ol ahyrsoňy töwekgelçiligiň juda uludygyny duýdy. Ruhy çopan howpdan saplanaryn diýip pikir edip, Taranyň kakasy bilen duşuşdy-da, onuň öz ýygnagyna gelip, Mukaddes Kitap barada köp soraglar berýändigini oňa gürrüň berdi. Ol birnäçe minudyň dowamynda Hudaý hakda köpräk bilmek isleýän ýaş musulman gyzy satdy. Sen nirä gidýäň? diýip, şol gün Tara öýüne gelende kakasy onuň üstüne gygyrdy. Sen meni we bütin maşgalany nähili masgara edendigiňe düşünýärmiň weri? Sen ol adam bilen nädip duşuşyp bildiň? Ol musulman däl, ol mesihi. Sen näme akmakmyň? Nädip beýle kütek bolup bildiň? Sen näme mesihimi? Tara kakasynyň beýle gaharlananyna haýran galyp, ol ony hiç wagtam beýle görnüşde görmändi. Tara soraglary ýöne ýere berendigini, mesihi bolmagyň pikirinde-de bolmandygyny düşündirmäge çalyşdy, ýöne kakasy ony diňlemedi. Ol gahar bilen oňa gitmegi buýruk berdi. Şonuň üçin Tara-da aglap otagdan çykyp gitdi. Ol özüni nähili alyp barmalydygyny we kakasyny nädip köşeşdirmelidigini bilmedi. Onuň köp soraglary jogapsyzlygyna galypdy. Başdan geçiren zatlaryna garamazdan, Tara öz otagynda ýene mawy gaýyşly kijijik Mukaddes Kitaba elini uzatdy. Gözýaşlaryny süpürip, ol Mukaddes Kitaby açdy-da, okamaga çalyşdy. Ýöne kellesinde weli kakasynyň gaharly sözleri ýaňlanyp durdy. Kem-kemden gadymy sözler onuň ünsüni özüne çekdi-de, Hudaýyň söýgüsi bilen köşeşdirdi. Ol Mukaddes Kitap okamaklyk bilen şeýle bir gümra bolupdy welin, wagtyň näçe bolanynam unudypdy. Hatda, kakasynyň otaga gireninem bilmedi. Ilki onuň ýüzüniň keşbine görä, özüniň kiçi gyzyna biderek gygyrandygy görnüp durdy. Ýöne ol munuň näme okaýandygyny görende weli gazap atyna mündi. Sen mesihi! Indi men bilýän, sen mesihi! diýip, ol gygyrdy. Kaka, men mesihi däl, meniň üçin ýöne bir gyzykly zat. Sen maňa ynanmalysyň. Meni aldama, beýle bolma, Mukaddes Kitaby okamak nämä gerek? Haýyş edýän kaka, maňa ynanaý, bu meniň ýöne bir okaýan kitabym. Meniň soňky döwürde köp zady öwrenýänimi sen bilýäsiň-ä. Tara özüniň günäkär däldigine ony ynandyrjak bolup jan etdi, ýöne kakasy güýç bilen onuň ýüzüne urdy. Sen biziň maşgalamyza nädip beýle edip bildiň? Biz musulmanlar! Tara ondan yza çekildi. Ol kakasynyň uranyna ynanyp bilmedi. Onuň ýüzi agyrdy. Kakasy bolsa, onuň ýanyna baryp, ony ýene urdy. Biz musulman bolup doguldyk. Musulman bolubam öleris. Sen bolsa, sen indi meniň gyzym dälsiň. Taranyň aglaýanyny eşidip, näme bolýandygyny bilmek üçin otaga onuň uly agasy ylgap geldi. Seniň uýaň mesihi bolupdyr. Ol ruhy çopanyň ýanyna barypdyr. Indi bolsa, men onuň Mukaddes Kitaby okap oturanyny görýän. Aýyplamany eşidende Taranyň agasy-da gaharlanyp, onuň üstüne topuldy we kakasy bilen bilelikde ony ýenjip başladylar. Ol mawy Mukaddes Kitaby görüp, onuň tylla söw sahypalaryny gahar bilen gopardy. Taranyň kakasy kemer alyp, ony ikepledi-de, gazap bilen onuň ýüzüne hem arkasyna urdy. Tara bolsa, sandyrama bilen aglap, poluň üstünde ýygryldy. Kaka, bu zat uzaga gitmänkä, oňa seniň är tapmagyň gerek, diýip, uly agasy gahardan hem güýç ulanmadan. gyzaryp durşuna aýtdy. Ahyrsoňy iki erkek otagdan çykanda, kakasy tassyklaýjy äheňde başyny atdy. Emmanuel, Emmanuel. Otagyň ortasynda aglap ýatyşyna Tara özüniň birinji dogasyny etdi, Rebbim, kakam bilen agamyň näme hakda gürrüň etýändigini men bilemok. Men mesihi däl, men musulman. Ýöne men şu wagt haýsy ýol bilen gitmelidigimi bilemok. Ýalbarýan, maňa ýol görkez, menem şol ýol bilen gideýin. Doga edip bolandan soň, Tara köşeşdi-de, polda ýatan ýerinde uklap galdy. Birazajyk wagt geçenden soň, ol kimdir biriniň öz kellesini galdyrýanyny we ýüzüni mylaýymlyk bilen sypalaýanyny duýdy. Ol ses eşitdi. Ol ses edil özüne tarap biri gelýän ýaly bolup eşidildi. Ses oňa, Emmanuel! Emmanuel! diýdi. Tara şo bada ýerinden turdy-da, otagyň içine göz aýlady. Emma otagyň içi boşdy. Ol birgeňsi düýşi ýadyna saldy. Bu düýşdi ahyry, bu dogry dälmi? Soň ol şu wagt ikinji gezek eşiden täze sözüni gaýtalamaga çalyşdy, Immanuel. Tara Eýranda özüne bolup geçen zatlary ýene ýatlap, krowatda ýatdy. Bu nämäni aňladýarka diýip, ol sessiz pikir etdi. Näme üçin men mydama şu sesi eşidýärkäm? Ol öz ýüzüne mylaýymlyk bilen elini degrende, agyrdan ýaňa titräp gitdi. Ony ömründe kakasy urmandy. Şonuň üçin Tara onuň gaharyna we zalymlygyna aňk boldy. Ol kakasy bilen hemişe ýakyndylar. Indi bolsa, ol kakasy ikisiniň hiç haçan hem ýakyn bolmajakdyklaryny bilýärdi. Tara özüni kejirlik bilen hakykaty gözlemegini dowam etdirmegiň aňsat bolmaýşy ýaly, kakasyna-da öz gaharyny saklamak aňsat bolmaz. Birnäçe gün geçenden soň Taranyň kakasy gelip, gyzynyň ýanynda oturdy. Taranyň ýüzi urulmalardan soň entegem gökdi. Kakasynyň gözleri ýene gaýgylydy. Tara, men seni şeýle edenime gaty gynanýan. Gyzy urmak ata utançdyr. Meniň seni ynjytmak islemändigime sen düşünmelisiň. Men gören zadyma çydam edip bilmedim. Haýyş edýän, meni bagyşla, diýip, onuň kakasy aýtdy. Tara kakasynyň mylaýym sözlerine asla ynanman, gymyldaman otyrdy. Men wagtyň gelenini bilýän, sen durmuşa çykmaly, diýip, kakasy sözüni dowam etdirdi. Taran uranlaryndan soň, agasynyň aýdan sözleri onuň ýadyndady. Ýöne ol bary-ýogy 16 ýaşyndady. Şonuň üçin durmuşa çykmak islemeýärdi. Kaka, men durmuşa çykardan entek gaty ýaş. Men okuwymy gutarmak isleýän. Tara asuda gürlemeklige çalyşdy. Onuň kakasy ýerinden turdy. Onuň sesi gatyrak eşidildi. Men saňa durmuşa çyksaň gowy boljakdygyny aýtdym. Men talap edýän. Onuň sesi şeýle sowukdy welin, Tara sandyrap gidipdi. Ýöne ol beýle aňsat ýan bermek islemedi. Ýok, kaka, men islämok. Men şeýle ýaş, men okuwymy gutarmak isleýän. Men şertnama boýunça nikany islämok. Kaka, kim ol? Onuň ady näme? Onuň dini ynamy nähili? Tara näme diýenine düşünip ýetişmänkä, sözler onuň agzyndan uçup çykdy. Musulman gyzyň agzyndan bolgusyz söz çykdy. Olaryň maşgalasy üçin diňe ýekeje din, yslam bardy. Kakasy gaharlanyp ýene gygyrdy. Onuň dini imanyny agzaňda sen näme diýjek bolýaň? Bizde ýekeje din bar, biz musulmanlar! Ol Taranyň elinden berk tutup, ony ýakynragyna çekip ýüzüne çiňerildi-de, Sen mesihi! Mesihi! Men muny anyk bilýän! diýdi. Tara özüni gorajak bolup ýekeje söz aýdyp ýetişmänkä, ýene kakasynyň gaty şarpygyny duýdy. Kakasy öz gyzynyň mesihiligi kabul edenine, şonuň üçin muňa öz borjy hasaplaýşy ýaly garaýandygyna berk ynanýardy. Kakasy ýene Taranyň ýüzüne uran wagtynda, otaga giren uýalarynyň biri gaty gorkudan ýaňa çirkin gygyrdy. Ýakynynda duran maşgala agzalarynyň we hyzmatkärleriň ýalbarmalaryna garamazdan, Taranyň kakasy bilen agasy ony otagyna süýräp saldylar-da, Yzlaryndan gapyny ýapyp gulpladylar. Burça gysylyp we sowukdan ýaňa sandyrap durşuna Tara öz jany üçin howatyr etmäge özünde sebäbiň bardygyny bilýärdi. Kakasy bilen agasy ony ellerine ilen hrustal elektrik çyranyň şnury, şkafyň demir simi bilen urdular. Soň olar otagdaky hemme zatlary, halylary, krowady, egin-eşikleri, elektrik zatlary çykaryp. koridora taşladylar. Elhenç sahna gutarandan soň, Tara gana boýanyp, ganyň akan ýerindäki gan üýşmeginiň içinde, indi özüniň boş otagynyň ortasynda ýatyrdy. Kakasy gapyny tarkyldadyp ýapmazynyň öň ýanynda, Sen ýa-ha durmuşa çykarsyň, ýa-da ölersiň. Saýla. Eger sen mesihi bolsaň, onda bu şäherde saňa orun ýokdur. Ýöne, sen durmuşa çyksaň, onda meniň gyzym bolarsyň. Ýogsa-da, bu ýerde ýalňyzlykda ölersiň diýdi. Gaçyş. Tara sowuk daş poluň üstünde ýatdy. Ol kä huşuny ýitirýärdi, kä özüne gelýärdi. Hiç kime oňa kömek etmäge rugsat bermediler. Iýmitsiz hem medisina kömeksiz ol aklyna aýlanar diýip, maşgala pikir edýärdi. Üçülenji gün Tara oturyp bildi, ýöne onuň saçlary poluň üstünde gurap galan gan üýşmegine ýapyşypdy. Aljyraňlyga düşen, gaýgylanan Tara nämäniň bolup geçenine düşünjek bolup durşuna, özüniň ýaralaryna seredip çykdy. Onuň ýüregi bulandy. Ol Hudaýy gözlemekligiň şunuň ýaly derejä alyp barýandygyny göz öňüne-de getirmändi. Ýöne indi ol ýekeje zat, nädip halas bolmalydygy hakda pikir etdi. Ozal ol maşgalasyndan uzakda ýekeje gününem geçirip görenokdy. Şonuň üçin indi näme etjegini bilmeýärdi. Ýöne munuň ähmiýeti ýokdy. Ol özüniň gaçmagynyň gerekdigini bilýärdi. Ol öz eşiginden bir zadyň galan-galmanyny görmek üçin zordan şkafyň ýanyna baranda, Eýrana alyp giden sumkasyny olaryň alyp gitmändiklerini gördi. Sumkada egin-eşik, birazajyk pul, käbir şaý-sepler hem-de öz pasporty bardy. Tary her bir hereketinde agyrdan ýaňa ýüzüni çytyp, Gana ulaşan eşigini çykardy. Geýnip bolandan soň bolsa, otagyň ortasynda durup soňky gezek töweregine göz aýlady. Onuň medeniýetinde öýden gaçyp gitmeklik hem edil mesihi bolmak ýaly erbet zatdy. Öz maşgalasynyň munuň ýaly kemsidilmäni hiç haçan bagyşlap bilmejekdigini ol bilýärdi. Eger häzir ony tutsalar elbetde öldürerler. Ol hasratly ýürek bilen öz ýatýan otagynyň penjiresinden çykdy-da, seresaplyk bilen töweregine garanjaklap, awtobus duralgasyna baryp ýetdi. Tara eglip bilmeýärdi. Onuň hemme ýeri agyrýardy. Ol gaýgydan ýaňa öler ýaly bolupdy. Ony hereket etmäge mejbur edýän zat, eger kakasy bilen agasy özüni tapsalar, olaryň etjek zatlaryndan gorkmaklykdy. Şeýle hem, mesihilik Hudaý hakda köp bilmäge teşnelikdi. Ol awtobus menziline baryp ýetende, şähere petek satyn aldy. Ol şähere birnäçe sagatlap ýöremelidi. Tara ol şäheri azajyk bilýärdi. Tara şol şäherde öz maşgalasy bilen birnäçe gezek bolupdy. Şonuň üçin ol ýerde gören ýygnagynda gaçybatalga tapmagy planlaşdyrypdy. Oňa elbetde, islendik mesihi kömek eder diýip, ol pikir edipdi. Ýol uzakdy. Adamlaram gana ulaşan we ýüz-gözünde gögi bolan ýetginjek gyz hakda pyşyrdaşýardylar. Tara şäherde belli bolan maşgalanyň gözel gyzydy. Ol ýolagçylaryň özi hakda näme pikir etýändiklerini bilýärdi. Şonuň üçin kemsinmeden ejir çekýärdi. Bu hereket onuň üçin täze zatdy. Şonuň üçin Hudaýa tarap dyrjaşmasy özüniň ýüz öwren zadyna degýär diýip pikir edýärdi. Ol töweregindäkileriň ünsli garaýyşlaryndan gaça durmak isleýärdi we olar özüni polisiýa alyp barmazlar diýip umyt edýärdi. Taranyň ýurdunda aýallaryň hukugy az, şol sebäbe görä-de, olary ýanlary erkeksiz gaty seýrek görülýärdi. Awtobus ahyrsoňy şähere ýetdi. Tara derrew düşüp, mähellä goşulmaga dyrjaşdy. Ýöne, onuň ýüzündäki gökleri we gan öýmekleri sebäpli, beýle etmek aňsat bolmaýardy. Ol ýygnak binasyna baryp ýeten badyna, özüni birazrak tertibe salar diýip pikir edýärdi. Ol ýygnak binasynyň ýanyna baranda, ony gapyda duran Gutulyş goşunynyň ofiseri garşy aldy. Her neneň geň bolsa-da, ol Taranyň pikirini üýtgetmeklige çalyşdy we başga ýerden kömek soramagy maslahat berdi. Siziň deregiňize men bolan bolsam, ýygnagyň lideri bilen ýekelikde galmazdym. Myş-myşlar ýaýraýar diýip, ol aýtdy. Tara aglamaga taýýardy. Bu näme boldugy diýip, ol sorady. Men-ä mesihiler, bu mesihiler diýip pikir edýärdim. Siz bolsa, ýygnak meniň üçin däl diýýäňiz. Eýsem, şonuň üçin men öýden gaçmadymmy? Ýörüň meniň öýüme diýip, ol dostlukly aýtdy. Men size kömek edip we gorap bilerin. Tara bu adamyň öýüne gitmekden heder eden bolsa-da, onuň başga alajy ýokdy. Tara onuň bilen höwessiz gitdi. Ol adamyň aýaly bilen iki sany ogly bar eken. Maşgalalaryň hemmesi oňa iki hepdä golaý gowy garadylar. Soň maşgalada gürrüňler başlandy. Ol adamyň aýaly ärine müňkürlik edip, özleriniň ýaşajyk gelşiklije myhmany bilen söýgi oýnuny oýnamak isleýändir öýtdi. Ahyrsoňy, Tara çydaman, ol adamdan özüni nirädir bir ýere alyp gitmegi haýyş etdi. Ol oňa, Siz başga şäherde maňa kömek edäýjek adamy bilýänsiňiz. Meni şol ýere alyp gidiň. Haýyş edýän, men iş taparyn. Men siziň kömegiňize gaty uly hormat goýýan. Ýöne maşgalaňyzda ýakymsyz ýagdaý döretmek islämok diýip ýalbardy. Men size kömek edip biljek adam tanaýan. Ol siziň şäheriňizden diýip, Gutulyş goşunyndan bolan adam aýtdy. Onuň sözlerini eşidende, Tara gorkdy. Ol, Bu gowy pikirdir diýip pikir edemok diýdi. Kakam meniň nirededigimi bilenok, men onuň bilmeginem islämok. Biynjalyk bolmaň, men ol adam tanaýan, ol size kömek eder diýip, ol adam Tarany ynandyrdy. Ýüz öwrülen aga. Tara başga saýlawy bolmandygy üçin şol adam bilen duşuşmaga razy boldy. Ýöne Tara ony birinji gezek görende, ol bellenilen ýerde garaşyp durdy. Tara ony görende tas huşundan gidipdi. Bu meniň kakam! Siz meni aldadyňyz! diýip, ol gygyrdy. Ýok, ol seniň kakaň däl, men muny anyk bilýän. Bar, onuň bilen tanyş diýip, ol adam aýtdy. Tara bu adamyň özüniň hiç haçan görmedik agasydygyny bilende, aňry ýany bilen haýran galdy. Ol Taranyň kakasyna juda meňzeşdi. Näme üçin kakam bize siz hakda hiç haçan hiç zat diýmedikä diýip, Tara ondan sorady. Men 1952-nji ýylda Şerigat kanunlary girizilmezinden öň mesihiligi kabul etdim diýip, agasy oňa ýurtda yslam kanunçylygynyň kabul edilişi hakda gürrüň berdi. Ol wagtlarda kanun boýunça islendik dini kabul edip bolýardy, ýöne jemgyýet muny eýýäm ýazgarýardy. Seniň kakaň meni ret etdi. Şondan bäri men bu ýerde ruhy çopan bolup işleýän. Indi men seni bu ýere Hudaýyň iberendigine düşünýän. Alada etme, men seniň aladaňy ederin, sen meniň gyzym bolarsyň. Tara köşeşdi. Onda umyt şöhlejigi peýda boldy. Belki ol bu ýerde ýerleşip, iş tapyp hem okuwyny dowam etdirip biler. Tara tizara öz agasynyň juda sahy adamdygyna düşündi. Tara ony gowy görýärdi hem oňa guwanýardy. Ol Tara bilen mesihilik hakda sagatlap gürrüň edýärdi we onuň ähli soraglaryna jogap berýärdi. Ol hatda oňa Emmanueliň nämäni aňlatýandygyny-da düşündirdi. Agasynyň öýünde mesihiligi öwrenip, iki aý ýaşandan soň, Tara indi Isanyň kimdigine, dogrudanam, düşünýändigini duýdy we doga edip, Hudaýdan öz günäleriniň hemmesini bagyşlamagyny sorady hem-de ýüregini Hudaýa berdi. Tara Hudaýy gözledi we Ony tapdy. Doganoglanlaryndan biri agasyny görmäge gelende, ol Tarany tanaýan ýaly bolup görnende, kynçylyk ýene başlandy. Ýok-la, bu ýöne bir meniň bilen görüşmäge gelen tanyşlaryň biri diýip, agasy ony ynandyrdy. Ýöne onuň sözleri doganoglanyny ynandyrmady. Şonuň üçin ol öýüne gaýdyp gelende, Taranyň kakasyna jaň edip, doganynyň öýünde gören gyzynyň Tara bolmagynyň mümkindigini aýtdy. Bary-ýogy birnäçe gün geçenden soň, Tara agasynyň aşhanasynda işläp durka, beýleki otagdaky çalt ýöreýän aýak seslerini eşidýär. Tara ol ýere howlugyp barjak bolanda, ellerini bulap aşhana tarap uçup gelýän agasy bilen tas çaknyşypdy. Bu seniň kakaň, ol şu ýere gelýär. Sen häziriň özünde gitmelisiň. Gaç! Şäheriň daşyndaky ferma, meniň dostlarymyň ýanyna, saňa aýdýan ýerime gaç! Ine pul, indi bolsa gaç! Özüňem gaýgy etme, men seniň kakaňa hiç zadam aýtmaryn. Men birnäçe günden soň seni görmäge bararyn. Taranyň kakasy bilen agasy esasy girelgeden eýýäm girenlerinde, Tara yz tarapdaky gapydan çykyp gaçypdy. Onuň oýlanyp durmaga wagty ýokdy. Ol gaçyp barýardy. Özem başardygyça tiz ylgap barýardy. Ol jübüsinde agasynyň özüne beren we şuňa meňzeş ýagdaý bolaýan ýagdaýynda peýdalanar ýaly, mydama ýanynda göterip ýörmelidigini aýdan salgysyny tapdy. Demi-demine ýetmän, ýüreginde agyry duýup barşyna, Tara ahyrsoňy esasy köçä çykyp ylgawyny haýallatdy. Ol şübhe döretmek islemeýärdi. Taksini saklap, ol oňa girdi-de, oturgyja ýykylyp gözlerini ýumdy. Ol tötänden edinen agasynyň öýünde bary-ýogy iki aý ýaşap, ýene-de gaçyp barýanyna ynanmady. Tiz ylgany üçin ýüregi gursagyndan çykjak ýaly bolan bolsa-da, Tara özüni birgeňsi rahatlygyň gurşaýanyny duýýar. Ol öz kakasy we agasy üçin doga etdi we kakasynyň öz doganyna köp görgi görkezmezligi üçin doga etdi. Şäherde hemme zat köşeşýänçä Tara fermada on günläp ýaşady. Ahyrsoňy agasy ony görmäge geldi. Şonda Tara onuň bilen öýüne gaýdyp gitmek isledi. Tara sen bilýäňmi, seniň şu iki aýda meniň öýümde ýaşanyňa begenýän diýip, ol Taradan gözüni aýyrman gürledi. Hudaý maňa özümiň şeýle islän gyzymy, ganybir hem ruhubir gyzy berenini duýdum. Ýöne sen meniň bilen gaýdyp gidip bilmeýäň. Bu juda howply. Muny saňa aýtmaly bolýandygyma men gaty gynanýan. Ýöne kakaň munuň özi hem bütin maşgala üçin abraýyň işidigini aýtdy. Tara agasynyň hakykaty aýtýanyny bilýärdi. Ol kakasy bilen öz agasynyň özüni gözlemegini hiç haçanam bes etmejekdiklerini bilýärdi. Özüni tapaýan ýagdaýlarynda hem bolaýjak zada şübhelenmeýärdi. Ol özüne bolan nebsagyryjylygyň öz aklyny garaňkyradyp barýanyny duýdy, ýöne agasynyň gözlerinde gören gaýgysy onuň ýüregini paralady-da, oňa öz duýgularyndan ünsüni sowmaga we onuň agyrsyna düşünmäge kömek etdi. Aga, haýyş edýän, gaýgy etme, diýip, Tara onuň elini berk gysyp aýtdy. Gaýtam saňa munça kynçylyklar berenim üçin men senden ötünç soramaly. Men özüm Hudaýyň seniň ýanyňa alyp gelenine şeýle minnetdar. Sen meniň gözlän soraglaryma jogap berdiň. Şonuň üçin indi men hemişekilerimden gaty rahat. Munuň üçin men seniň eden bu ýagşylygyň astyndan hiç haçanam çykyp bilmen. Olaryň aýrylyşmasy gaýgyly boldy. Tara ýene-de täze öýe göçmäge taýýarlandy. Agasy başga şäherde, öz öýünden uzakda bolan ýerdäki maşgalada onuň ýaşamagy barada gürrüleşdi. Aýrylyşan wagtynda Tara özüniň biynjalygyny agasyndan gizlemäge çalyşdy, ýöne kalbynda ol haçanam bolsa gaçmagyny bes etdirip biljek-bilmejegi hakda pikir etdi. Täze öýde ruhy çopan, onuň aýaly we üç ogly Tarany gujak açyp garşy aldylar. Oglanlar Tarany edil özleriniň täze gyz dogany ýaly kabul etdiler. Iň uly ogul Rubin aýratynam Taranyň batyrlygyna guwandy. Tarany kakasynyň we erkek doganlarynyň ýadawsyz gözleglerinden goramak üçin täze maşgala ondan wagtyny köp bölegini öz otagynda geçirmegini haýyş etdi. Ol günuzyn biri geläýse agşamam öz otagynda bolýardy. Adamlar her gün diýen ýaly gelýärdiler, sebäbi maşgalabaşy ruhy çopandy. Taranyň otagy iki bölünendi. Bir böleginde ol ýatýardy, ikinjisinde bolsa oturýardy we okaýardy. Onuň otagynyň iki bölegi-de onuň önüp-ösen öz otagyndan kiçidi. Tara ynam edip boljak maşgalada ýaşaýany üçin ýeňillik duýýardy. Ýöne terkidünýälik onuň erkini elinden alýardy. Ol özüniň muňa çydam edip bilmejekdigini bilýärdi. Haýyş edýän, maňa otagdan çykmaga rugsat ediň diýip, bir gün irden Tara haýyş etdi. Siziň meni gorajak bolýanyňyzy men bilýän, ýöne men özümi tussag ýaly duýýan, munuň ýaly ýaşamak mümkin däl. Ruhy çopan Tara-da islän ýerine gitmäge mümkinçiligiň bolmagyny isleýärdi, ýöne ol ony kakasy bilen doganynyň entegem gözläp ýörendiklerini bilýärdi. Olar şähere aýlanyp, Tara barada soraýardylar we özleriniň ony öldürme niýetleriniň bardygyny aýdýardylar. Tara, ýene birazrak sabyr et, soň biz seni goýbereris. Seniň bähbidiň üçin şeýle edilýär diýip, ol aýtdy. Tara özünde saýlawyň ýokdugyny bilýärdi. Eger ony şäherde göräýseler, onda ol diňe özüni däl, eýsem, ony kabul eden maşgalanam howp astyna salýardy. Ol bu wagty peýdaly ulanmaga çalyşdy, okady, öwrendi, ýöne köp günlerini aglap geçirdi. Özüniň kijijik otagy bütin ýyllap onuň öýi boldy. Ahyrsoňy, bir gün agşam ruhy çopan ýygnaga täze kätibiň gerekdigini aýdanyny eşitdi. Ertesi gün ol Taranyň otagyna girende, Tara ondan şol işi özüne bermegini ýalbaryp sorady. Haýyş edýän, ruhy çopan, meni şol işe alyň. Men öýde oturan wagtymyň dowamynda siziň wagyzlaryňyzy hat ýazýan maşynkada ýazdym. Men bu işiň hötdesinden geljegimi bilýän. Men bu ýerde eýýäm bir ýyldan bäri bolýan. Elbetde, kakam bilen doganlarym gidendir diýip, ol haýyş etdi. Ruhy çopan oňa daşary çykmaga rugsat bermegi gaty bir isläp baranokdy. Ýöne Tarany mydama öýde saklap bilmejekdiginem bilýärdi. Ol uly ruhy çopandan şol işe Tara ynanmaga razylyk berjek-bermejekdigini sorap görmäge razy boldy. Indiki hepdede Tara ýygnagyň kätibi boldy. Tara örän ünsli, gulak as, diýip, ruhy çopan oňa düşündiriş geçdi. Sen meniň başga şäherden gelen ýegenim. Haýyş edýän, meni ruhy çopan diýip atlandyrma. Şu pursatdan başlap, sen meni daýy diýip atlandyrarsyň. Men bolsa saňa Rebeka diýerin. Özüň hakda hiç kime hiç zat gürrüň berme. Sen düşünýäňmi? Tara diňe bir düşünmän, eýsem, şat hem boldy. Tara özüniň täze işinde üstünlik gazandy. Ol iňlis dilini öwrendi-de, uly ruhy çopana, iňlis adamsyna derrew ýarady. Oňa ýygnagyň maddy işleri bilen meşgullanmagy tabşyrdylar. Ol hatda ýekşenbe mekdebinde wagyz edibem başlady. Taranyň taryhyny bilen uly ruhy çopan oňa mesihiligiň gizlinlikde kabul eden musulmanlar bilen ýekelikde duşuşmaga rugsat berdi. Tara bu işiň öz ruhy çopançylyk işiniň düýp-teýkary boljakdygyny duýdy we häzirki täze imana gelenleriň çeken kynçylyklary ýaly kynçylyklary başdan geçirmäge özüne rugsat edeni özüniň adatdan daşary taryhynyň olary ruhlandyrýandygy üçin Hudaýa minnetdarlyk bildirdi. Taranyň işläp başlanyna alty aý geçenden soň, ony gizlinlikde, podwalda suwda çokundyrdylar. Oňa diňe özüni kabul eden maşgalasy, uly ruhy çopan we kakasynyň dogany bolan agasy gatnaşdy. Wagyz etme yhlasy. Tara özüniň täze maşgalasynda iki ýyl ýaşady. Ol 18 ýaşady. Şonuň üçin hem gidip wagyz etmek isledi. Ol özüniň kätiplik işinden göwni hoşdy, ýöne hoş habary wagyz etmäge dyrjaşýardy. Missiýanyň işiniň köpüsi mesihilik maşgalasynda doglanlardy. Ýöne Tara öňki musulman hökmünde musulmanlar bilen gürleşip bilýärdi. Taranyň özi kakasynyň hem erkek doganlarynyň wagşyçylykly urgularyny özi çekip görüpdi. Maşgalasy ony kowupdy, yzarlanmalara sebäp edipdi. Onda başgalar bilen paýlaşara zady bardy. Şonuň üçin ol adamlaryň özüni diňlejekdiklerini bilýärdi. Haýyş edýän, Rubin, maňa özüň bilen gitmäge rugsat et diýip, Tara bir gün Rubin ruhy çopanyň uly ogly hoş habary wagyz etmäge gitjek bolup durka haýyş etdi. Ýok, Tara diýip, Rubin aýtdy. Ol Tarany äkitmekden boýun towlamak islemeýärdi. Sebäbi ol nähili yhlas bilen adamlary mesihilik ynamyna gönükdirmek, olary mesihilige getirmek isleýändigini bilýärdi. Bu juda howply. Seniň gürrüňiň kimdir biriniň göwnüne degmegi, Göwnüne deglen adamyň hem hökümete arz etmegi mümkin, meni tussag etmekleri mümkin, emma seni tutaýsalar welin, onda gürrüňsiz öldürerler. Rubin Tarany edil öz uýasy ýaly gowy görýärdi, şonuň üçin ony howp astyna salyp biljek däldi. Ýöne ol özi bilen gitjek bolup Taranyň bir ýeri depip durjagyny bilýärdi. Ol mamla bolubam çykdy. Onuň delilnamalary eýýäm taýýardy. Rubin, meniň howpsuzlygymmy ýa-da seniň ýüregini açyp biljek adamlaryň wajypmy diýip, ol sorady. Rubin özüniň ýeňlişini boýun aldy. Şonuň üçin Tara onuň bilen gidip başlady. Ol hem Tara hoş habary wagyz etme sungatyny öwretdi. Ýene iki ýyl hiç hili kynçylyksyz geçdi. Tara özüniň ruhy çopanyň ýegeni hökmündäki täze durmuşyna öwrenişdi we öz okuwynyň bir bölegini kolležde gutardy. Ol şeýle hem özi üçin täze rol tapdy. Ol öňki musulmanlar hem induslar üçin gizlin suwda çokundyrmany gurnady. Bu, uzak etraplardaky adamlary mesihilige getirmeklik onuň we Rubiniň işiniň netijesidi. Tara şeýle hem sowat öwretme programmasyny hem-de çagalaryň arasynda hoş habary wagyz etmäni gurnamaga kömek etdi. Tara mydama hüşgär boldy, ýöne köp wagt geçipdi. Şonuň üçin ol ahyrsoňy kakasy hem erkek doganlary tarapdan öz janyna hiç zada howp salmaýandygyny duýdy. Ahyrsoňy kakasy hem erkek doganlary tarapdan öz janyna hiç zadyň howp salmaýanyny duýdy. Ýygnagyň birnäçe agzalary ony ruhy çopanyň ýegendigine ynanmaýardylar hem-de onuň ösýän täsirine göripçilik edýärdiler. Ýöne ol bu kynçylygyň hötdesinden gelýärdi. Ýöne aýdyň ýekşenbe günleriniň birinde. Taranyň hötdesinden gelip bilmejek kynçylygy oňa ýygnak binasynyň ýanynda, onuň gapysyndan çykanda garaşyp durdy. Ýene gaçýa. Tara ony derrew tanady. Ol Taranyň doganoglanydy. Ýaş ýigit göni özüne seredende, ýöne Tara ony tanamaýan kişi bolup, onuň deňinden geçende, Taranyň bedeniniň her bir muskuly dartgynlaşdy. Duruň, men siz bilen gepleşmek isleýän, diýip, ol Taranyň yzyndan gygyrdy. Sesiniň äheňinden Tara onuň özüni tananyna ynamly däldigine düşündi. Ol öýünde eýýäm dört ýyldan bäri bolmandy. Özem juda üýtgäpdi. Tara eşitmediksiran boldy-da, ýoluny dowam etdirdi. Soň ol hemme zatdan beter gorkýan sözüni eşitdi. Tara! Tara yzyna öwrülip, mylakatlylyk bilen jogap berdi, Salam, siz maňa ýüzlenýäňizmi? Meň adym Rebeka. Men sizi tanamok öýdýän. Men, bagyşlaweriň, men gaty howlugýan. Ýüzüniň keşbi Tarany satmady-da, özüniň sesi satdy. Ol öz doganoglanynyň gözleýän zadyny tapanyny bildi. Indi birnäçe sagatdan soň bu ýerde onuň kakasy bilen dogany peýda boldy. Ol adamlaryň içinden gözden ýitmäge çalşyp, howlukmaçlyk bilen ýoluny dowam etdirende, ony dowul gaplap aldy. Onuň ýüregi şeýle gürsüldedi welin, Tara ýüregi gursagyndan çykar öýdýärdi. Adam köp bolan köçeleriň birinde Tara taksi tutdy. Aeroporta diýip, ol taksiçä aýtdy. Onuň sumkasynda puly bardy, ýöne ol nirä gaçjagyny bilmeýärdi. Ýene-de onda saýlaw ýokdy. Ol diňe kakasy bilen dogany özüni tapmanka gaçmak isledi. Aeroportda ol daşary ýurda uçýan uçarlaryň uçuş tertibine howlukmaç göz gezdirdi-de, nirä uçjagyny çykgynsyzlyk bilen synlamaga başlady. Ol ýurduň gündogar bölegindäki şäherleriň birine uçdy. Ol şol ýerde, hiç bolmanda wagtlaýynça howpsuzlykda bolaryn diýip pikir etdi. Uçar ýere gonandan we aeroportda uzaga çeken agyr gijäni geçirenden soň, onuň nirä gitjekdigi kellesine-de gelenokdy. Özüni kabul eden maşgalasy biynjalyk bolmaz ýaly, ol Rubine jaň etdi. Soň öz pikirleri hem ýatlamalary bilen ýekelikde oturyp, köşeşmäge çalyşdy we ümsümlikden doga etdi. Ol Hudaýdan, Näme üçin, Hudaý? diýip sorama islegine garşy çykdy. Ol gaçgagyň durmuşynda ýaşamakdan ýadady. Şonuň üçin haçan hem bolsa bir wagt özüni howpsuzlykda duýjak-duýmajakdygy, hemişelik ýaşaýan ýeriniň boljakdygy ýa bolmajakdygy hakda pikir etdi. Ertesi gün fiziki hem emosional taýdan gynalan Tara özüni kabul eden maşgala dolanyp geldi. Ol özüni günäkär duýdy. Olar ony şeýle söýdüler, onuň aladasyny etdiler, oňa kömek berdiler. Olar özlerini we mesihilik ýygnagyny töwekgelçilige duçar etdiler. Rubin oňa ol ýurtdan gidip biler ýaly, onuň üçin wiza almaga çalyşýandygyny aýtdy. Taronyň hiç zady oňarmazlygynyň mümkinliginden howatyr etdi, ýöne barybir gitjekdigi hakda pikir edende, birazrak rahatlandy. Başga ýurtda ony öz dostlaryna birgiden birahatlyk berýändigi baradaky pikir ony gynamaz. Diňe bir dostlaryna däl, eger özüni tutsalar, onda döwletiň bu ýagdaýy Pakistandaky bütin mesihilik jemgyýetine uly dawa turuzmak üçin ulanmagynyň mümkindigini Tara bilýärdi. Tara eger birazrak wagtlyk gizlense, özüniň howpsuzlykda boljakdygyny bilýärdi. Ýöne Taranyň ruhy çopanyň maşgalasyndan munça ünsi alýandygyna göripçilik edýän iki sany ýygnak agzasy bu işi özleriniň ellerine almak kararyna geldiler. Olar Pakistanyň gözleg geçiriji gullugyna jaň edip, bir ýaş aýalyň işjeňlik bilen hoş habary wagyz edýändigini aýtdylar. Dinden çykan. Tarany gözleg geçiriji gulluga çagyrdylar-da, ol ýerde oňa özüniň üstünden iş açjakdyklaryny we berlen habaryň dogrudygyny ýa däldigini barlamak üçin maglumat ýygnajakdyklaryny aýtdylar. Agentler şeýle hem onuň maşgalasy bilen habarlaşmak islediler. Tara ýygnak agzalarynyň biriniň özüni satany üçin şeýle köp gezek gaçmaly, özüni halas etmeli bolandygyna ynanyp bilmedi. Ol ýygnaga gelýän adamlaryň köpüsiniň gowy adamlardygyny we oňa öz geçmişini gizlemelidigini bilýärdi. Ýöne oňa ýamanlyk etmek üçin ýekeje adam ýeterlikdi. Bu wagt ol özüniň edil suwuň aşaky akymy alyp barýan we şeýle aşaga çekýän ýaly özüni hiç haçan çykyp bilmejek ýaly duýdy. Tara Hudaýdan özüni ýene bir gezek halas etmegini sorady. Ol Emmanuel sözüni ýadyna saldy. Ol bu sözüň nämäni aňlatýandygyny, Hudaýyň özi bilendigini, şu pikiriň ýeterlikdigini bilýärdi. Eger Hudaý kiti, Ýunusy kenara tüýkürmäge mejbur eden bolsa, onda Tarany-da razwedkanyň penjesinden sogrup alyp biljekdigine ol ynanýardy. Ýöne bu aňsat däldi. Razwedka Taranyň pasportyny elinden aldy we sorag etmesini hem-de resmi kagyzlary doldurmagyny dowam etdirdi. Onuň ýanynda mydama Rubin bardy. Ol Taranyň öz doganydygyna olary ynandyrmaga çalyşýardy. Ýöne olar ynanmadylar. Pasportdaky familiýalar dürlüdi. Taranyň pasportynda özüniň musulmandygy hem görkezilendi. Ony mesihi maşgala bilen näme baglanyşdyrýarka? Tara türmede gözegçilik astynda uzyn gününi geçirenden soň, oňa öýüne gaýtmaga rugsat berdiler. Ýöne onuň şäherden çykmaly däldigini duýdurdylar. Oňa özüni ýene çagyrjakdyklaryny aýtdylar. Tara özüne goltgy berer ýaly, Hudaýdan nähili hem bolsa, bir alamat gerekdi. Indi onuň pasportam ýokdy. Tizara razwedka onuň öz maşgalasy bilenem habarlaşar, şonda onuň soňy geler. Käwagt ol özüni öldürmek üçin kakasynyň nähili usuly saýlandygy hakda pikirlenýärdi. Ol razwedkanyň binasyndan çykanda, ofiserleriň biri Tara birnäçe söz pyşyrdady. Ol Taranyň maşgalasyny bilýän eken. Ýöne ol Tara bilen onuň howp astyndadygyny bileni üçin gürleşipdi. Tara, maňa gulak as! diýip, ol aýtdy. Men seniň doganoglanlaryňyň biriniň dosty. Men seniň kimdigiňi bilýärin. Sen mümkin boldugyça ýurtdan tiz gitmelisiň. Diňe sen howp astynda dälsiň. Tara haýran galdy. Şol bir wagtyň özünde-de ýeňillik duýdy. Ofiseriň ony tussag etmändiginiň özi bir gudratdy. Ol diňe bir Taranyň syry saklamak bilen çäklenmän, eýsem oňa näme etmegiň zerurdygyny aýtdy. Ol Pakistandan gitmeli, ýöne nädip? Onuň pasporty ýok. Pasporty bolaýanda-da, nirä gitsin? Rubin derrew onuň üçin wiza aljak bolup, ol ilçihanadan beýlekisine aýlanyp başlady. Oňa mydama wiza bermekden ýüz öwürdiler. Ilçihanalarda Tara maliýe taýdan kömek edip biläýjek tanyşlarynyň ýa-da garyndaşlarynyň bolmalydygyny aýdýardylar. Ahyrsoňy, Ýakyn Gündogar ýurtlaryň biri müň dollara oňa üç aýlyk wiza bermäge razy boldy. Tara başga bir musulman döwlete barýanyna gaty bir begenip durmady. Ýöne onda ýene-de saýlaw ýokdy. Ol puly tölän güni özüni tussag etjek bolup razwedkanyň order taýýarlaýandygyny bildi. Agentler onuň öňki musulmanlar üçin suwda çokundyrylmany gurnandygyny, onuň özüniň mesihiligi kabul edendigini bildiler. Ony dinden çykan diýip atlandyrdylar. Tara öz ene-atasynyň hem aýyplaýjy arzany ýazandyklaryny, onuň mesihiligi kabul edenini tassyklaýandyklaryny-da, şonuň üçin yslamyň kanunlaryna laýyklykda ony asmagy teklip etýändiklerini-de bildi. Tara doly çykgynsyzlykda uzak günläp öz otagyndan çykmady. Ol maşgalasynyň özüni tutup öldürenine garaşýardy. Ol, iň erbedi-de, olaryň Taranyň täze maşgalasynyň agzalaryny-da öldürmekleri mümkindi. Onuň edýän dogalary gysgaldy, ýöne ol Hudaýdan özüne terk etmezligi, ylaýta-da, özüne daragajynyň garaşýan wagtynda özüniň Emmanuel bolmagyny dileýärdi. Hudaýda seniň üçin iş bar. Tara umydyny ýitirdi. Rubin bolsa, oňa täze pasport bilen wiza üçin onuň şahsyýetini tassyklaýan dokument tapmaga dyrjaşýardy. Ol Tarany saçyny gysgajyk gyrkmaga we gara äýnekli surata düşürmäge yrdy-da, oňa özüniň örän syrkawdygyny, şol sebäpdenem döwlet edarasyna dokumentleri alyp gelip bilmeýändigini tassyklaýan galp dokument alyp berdi. Ýekşenbede, 1996-njy ýyldaky Pesah baýramy gününde Rubin Taranyň otagyna girdi. Onda gowy habar bardy. Tara, sende ýurtdan çykar ýaly dokumentleriň hemmesi bar. Pesahyň gutly bolsun! Men muňa ynanyp bilemok, diýip, ol şadyýan ýylgyryş bilen jogap berdi. Sen muny nädip başaryp bildiň? Bu saňa näçä düşdi? Munuň ähmiýeti ýok, diýip, Rubin göwnühoş ýylgyryş bilen jogap berdi. Men saňa Hudaýyň kömek etjekdigini aýdypdym. Ol seni razwedkanyň penjesine düşmegiň üçin beýle uzaga alyp gelmedi. Hudaýda seniň üçin iş bar. Aýratynam, eger seniň çeken kynçylyklaryň hemmesine üns bersek şeýledir. Onuň öwşün atyp duran ýylgyryşy özüniň şol kynçylyklaryň bir bölegi bolup durýandygyna şatdygyny tassyklaýardy. Tarany onuň wepalylygy hem durnuklylygy tolgundyrdy. Rubin onuň üçin dogandan-da ýokarydy. Ol betbagtçylykda onuň dosty bolupdy we oňa hiç haçanam ýamanlyk etmändi. Şeýle pikir edip otyrka, Tara ýene gaýgylandy. Ol özüniň mesihi maşgalasy bilen aýrylyşýanyna, özüniň gatnaýan ýygnak programmalaryny terk etýänine gynandy. Mende ýene bir haýyş bar diýip, Tara gitmeziniň öň ýanynda aýtdy. Men özümiziň täze imana gelenler üçin planlaşdyrýan suwda çokundyrmamyza gatnaşmak isleýän. Rubin boýun towlamak isledi. Ýöne hakykatyny aýtsak, ol Tara bilen jedeleşmekden gaty ýadapdy. Ol ahyrsoňunda barybir kimiň ýeňýändigini bilýärdi. Elbetde diýip, Ol ýylgyryp aýtdy, Ýöne mundan soň derrew sen gitmelisiň. Ertesi gün agşam Tara gizlin suwda çokundyrylmaga gatnaşdy. Ol täze imana gelenleriň altysynam tanaýardy. Olaryň her biri-de Taranyň adatdan daşary taryhyny bilýärdi. Tara olara ynanmagyň bolýandygyny bilýärdi. Olaryň hemmesem bir gämidedi. Olaryň käbirleri Pakistandandy, ýöne köpüsi daşary ýurtlardandy, biri Hytaýdandy, ýene biri Owganystandandy, beýleki ikisi bolsa Eýran bilen Yrakdandy. Adatça, başga ýurtdan bolan täze imana gelenler Pakistanyň üsti bilen syýahat edýärdiler. Tara özüne Hudaýyň nädip ygtyýar edenine haýran galdy. Ol öz watanyny imany sebäpli terk etýär. Başgalar bolsa, onuň ýurduna gelip, bu ýerde iman tapdylar. Onuň ýygnagyndaky näme bolýanyny bilmeýärdiler. Özüniň şahsy howpsuzlygynyň aladasyny şeýle edýän adamlara ynanmak kyn bolýardy. Ýene haýynlyk. Tara Pakistandaky kynçylyklaryndan dynypdy, ýöne oňa başga synaglar garaşýardy. Ol birnäçe wagtlyk öz maşgalasynyň yzarlamasyndan azat boldy, ýöne oňa özüni bildirmezlik üçin gaty seresap bolmaklyk gerekdi. Ony yslam polisiýasy islendik wagtda tussag edip, Pakistana goýberip bilýär. Eger ony haçan hem bolsa bir wagt Pakistana goýberseler, göni kakasynyň eline berýärler, şonda onuň bar ykbaly çözülýär. Durmuş oňa ýene bir kynçylygy taýýarlady. Musulman dünýäsinde aýallar 25 ýaşa çenli durmuşa çykmasalar, onda olary loly hasaplaýarlar-da, adatça ony tussag edýärler. Gaýtadan terbiýeleýärler we oňa är tapyp berýärler. Tarada durmuşa çykma islegi ýokdy. Ylaýta-da durmuşy düýbünden ýola goýulman wagtynda şeýle isleg ýokdy. Elbetde ol özüniň durmuşa çykmasyny musulman hökümetiniň guramagyny islemeýärdi. Munuň üstesine-de ony kabul eden maşgalasynyň goldawy ýokdy. Wizanam üç aýlyk beripdiler. Ol eger mydama özüniň nähili ýagdaýa düşendigi hakda pikirlenip ýörse, onda öz umydyny weýran etjekdigine tiz düşündi. Men hemme zady ýitirdim, ýöne Hudaýy gazandym. Men az ýitirdim, ýöne şeýle köp tapdym. Emmanuel, Hudaý meniň bilen. Kim maňa garşy bolup biler? Men bütin ömrüme ýitirip biläýjek zatlarymdan köp zat aldym. Emmanuel, Hudaý meniň bilen diýip, ol öz ýanyndan pikir etdi. Bu sözler onuň dogasy, ýagny ony ýene bir gezek dowzaha alyp giden we dowzahdan halas eden dogasy boldy. Rubin Taranyň özi üçin täze bolan ýurdunda ýygnagyň kätibi bolup işläp gazanç etmegi barada gürleşdi, ýöne gazanjy iýmite zordan ýetýärdi. Günüň galan böleginde ol aýaly Mesihe garanda moda hem ýuwelir şaý-sepleri hakda köpräk gürrüň edýän ruhy çopanyň maşgalasy üçin nahar taýýarlaýardy. Tara, Eýsem, şunuň ýaly iman üçin janyma töwekgelçilik edipdimmi? diýip pikir etdi. Ony ýene biynjalyk gurşap aldy. Ol depressiýa bilen göreşdi. Onuň kalbyna bolsa lapykeçlik, çykgynsyzlyk ogryn girdi. Ahyrsoňy ol başga eşik dizaýneriniň ýanynda iş tapdy. Şonuň üçin indi Tarada bu ýurtda üç ýyllap ýaşamaga hukuk alar ýaly rugsatnamasy bardy. Bir mesele çözüldi, ýöne onda-da ulusy öňdedi. Tara muny bilmeýän bolsa-da, şol wagtda onuň täze dostlarynyň biri Pakistanyň mesihilik žurnalynda işleýän bir erkek kişidi. Ol özüniň Pakistandaky tanyşlaryndan Taranyň öz aýdýan adamy däldigini bilýär. Taryhy çekip almak isläp, ol bir gezek ýygnakdaky ýygnanyşykdan soň Taranyň ýanyna bardy. Tara, saňa bu ýat ýurtda kyn-a düşýändir. Seniň bu ýerde maşgalaň ýok, dilem bileňok. Biziň öýümize gel, naharlanarys, gürleşeris. Gel, biz saňa kömek edeli. Tara razy boldy. Dost edinseň gowy bolýar diýip, ol pikir etdi. Onuň ilkinji gezekler gelen wagtynda reportýor öz sözünde durdy. Ol Tarany we onuň ýaşyndaky başga-da birnäçe mesihini öz öýüne nahara we gürrüňdeşlige çagyrdy. Ýöne soň reportýor gitdigiçe onuň geçmişi barada takyk jikme-jik soraglary köp berip başlady. Sizden haýyş edýän, men özüm hakda gürlemek islämok, diýip, ol özüniň täze dostunyň göwnüne degmejek bolup mylakatly jogap berdi. Ol Tarany indiki gezek çagyranda, ol geplemekden boýun towlady. Reportýor aňsatlyk bilen jan bermejek bolup ertesi gün Tara jaň etdi. Tara, men siziň maddy kynçylyklaryňyzyň bardygyny bilýän. Şonuň üçin dostuň bilen men hakykatdanam size kömek etmek isleýäs. Haýyş edýän, biziň ýanymyza gel-de biziň bilen kynçylyklaryňyzy paýlaş. Biz seniň üçin pul taparys. Biz seniň dostlaryň. Sen bize ynanyp bilersiň diýip, ol aýtdy. Tara höwessiz razy boldy. Şol wagtda onuň durmuşynda bolup geçen zatlary bilýän ýeke-täk mesihiler, onuň Pakistandaky özüni kabul eden maşgalasydy. Tara örän seresapdy. Şonuň üçin özüniň kimdigini hiç kime aýtmandy. Özüniň kimdigi baradaky syry saklamaklyk ýaşaýşyň we ölümiň işidi. Bir aý geçenden soň Tara başga reportýorlar bilen duşuşdy. Her gezekki onuň bilen gürleşen adamlar oňa nebisleri agyrýardy-da, oňa kömek etmek üçin elinden gelenini etmeklige söz berýärdiler. Ýene bir aý geçdi. Interwýular öňküden-de ýygylaşdy. Ýene köp gözýaşlar boldy. Emma pul ýokdy. Tara nämäniň bolýandygy hakda pikir etdi. Ahyrsoňy günleriň birinde bir aýal jaň etdi-de, Taradan özüniň aýda bankdan näçe pul alýandygyny sorady. Siz näme hakda gürrüň edýäňiz? Meniň bankda hasabym ýok. Bankam, elbetde, maňa pul goýberenok. Bank näme üçin pul goýbersin? Hä, bu birhili ýalňyşlykdyr diýip, aýal aýtdy. Adamlar şol hasaba pul goýberdiler. Olar şol pullaryň siziň üçindigine ynanýardylar. Ol ýerde köp puluň bardygynam men düşünýän. Tarany ulanypdyrlar. Ol aýal eýmenç hakykaty tassyklady. Onuň aç-açan boýun almasyndan gazanç etme maksady peýdalanypdyrlar. Onuň aç-açan boýun almasyndan beýleki adamlar girdeji alypdyrlar. Tizara mundan soň ol žurnaly gördi. Reportažda musulman gyzjagazy gudrat bilen Mesihi tapan we özüni öldürmek islän maşgalasyndan gaçan ýetginjek gyz hakda gürrüň berilýärdi. Reportažda onuň ady agzalýardy. Tara öz gözlerine ynanmady. Bu nädip beýle bolup bildi diýip, ol içini çekdi. Ony biynjalyk eden iň wajyp zadam, indi maşgalasy ony nireden tapmalydygyny bilýärdi. Tara çykgynsyzlyga uçrady. Ýekşenbäniň ertirki ýygnanyşygyndan soň, ýygnak binasyndan çykandan soň, özüniň ýene näçe aldawa hem duzaga salynma erkek kişiniň özi bilen deň bolmasyna döz gelip biljekdigi hakda pikir etdi. Taryh gaýtalandy. Bize öz durmuşyňyzyň taryhyny gürrüň beriň. Biz size pul tapmaga kömek ederis diýip, biri aýtdy. Ol adam Taranyň örän owadandygyny we ol örän ýalňyzdyr diýip pikir edýändigini-de aýtdy. Ine gep nämede eken. Tara elini aýlap oňa şarpyk gelmedi. Siziň aýalyňyz hem gyzyňyz bar. Siz mesihi, siz nädip beýle edip bilýäňiz diýip, ol oňa käýedi. Ol adam Taranyň gaharly hereketine geň galdy. Ol özüniň gyzaran ýüzüne elini goýdy-da, Sen munuň üçin tölärsiň diýdi. Ol dawa tuzurmaga het edip bilmedi. Sebäbi daşarda olaryň golaýynda adamlar bardy. Bolýa, maňa aýdyň, özümiň näçe tölemelidigimi aýdyň, men tölejek, ýöne meni günüme goýuň diýip, Tara gahardan ýaňa gaýnap durşuna aýtdy. Ýöne mesele onuň puly göz öňünde tutmandygyndady. Üç gün geçenden soň, agşam Taranyň kiçijik jaýjagazynyň penjiresine daşlar uçup geldi. Tara aşakda erkekleriň gygyryşýandyklaryny eşitdi. Ýöne düşünmedi. Sebäbi olar arap dilinde çalgyrt gürleýärdiler. Ol erkekler daş ýygnamak üçin ýere egilenlerinde, tutynyň aňyrsyndan garady. Olar ýene daş atdylar-da, bir aýnany, soň beýlekisini döwdüler. Indi ol birnäçe sözlere düşündi. Musulman mesihi bolupdyr. Dinden çykan. Polisiýa! Polisiýany çagyryň! Ol ýene-de daşary sereden wagtynda erkekleriň taksä münüp gaçyp gidenini gördi. Tara olaryň ikisini tanady. Olar Taranyň şarpyk çalan adamlarynyň dostlarydylar. Tara olaryň polisiýany çagyrma haýbatynyň hakyky bolmazlygy üçin doga etdi-de, olar ýöne bir gorkuzmak isländirler diýip umyt etdi. Hatda, bu ýalan bolsa-da ol täsirini ýetirdi. Tara gorkdy, ýöne olar oýun edenokdylar. Birnäçe sagatdan soň onuň öýüne polisiýa geldi-de, näme bolanyny sorady. Olar Tarany polisiýa uçastogyna alyp gitdiler. Hemme zady Hudaýyň ellerine berýän. Bizde siziň musulmandygyňyz we mesihiligi kabul edendigiňiz, özüňizem durmuşa çykmandygyňyz barada maglumatlar bar diýip, sorag etme başlandy. Polisiýanyň Taranyň Pakistandaky kakasynyň kimdigini aňsatlyk bilen anyklap bilýändigini we onuň Pakistandaky işini alyp bilýändigini ol bilýärdi. Tara sowukrak jogaplary berdi we soraglaryň arasynda öz içinden ýeke-täk sözi gaýtalady, Immanuel. Birnäçe sagatdan soň polisiýa ony goýberdi-de, yzarlajakdyklaryny aýdyp haýbat atdylar. Olar tutanýerlilik bilen ondan näme üçin durmuşa çykmandygyny soradylar we özüne är tapmagy maslahat berdiler. Olar hatda oňa özüne aýal edip almaga taýýar bolan erkegiň bardygynam aýtdylar. Tara penjireleri döwlen ejir çekenden derrew aýyplanýana öwrüldi. Musulman dünýäsinde mesihileriň hukuklary şeýle. Tar üçin är. Indiki dört aý üýtgeşik wakasyz geçdi. Tara eşigiň örän gowy dizaýneri boldy. Ol ýygnak programmalaryna işjeň gatnaşdy. Ol şeýle hem mesihiligi kabul eden we özleriniň maşgalalaryndan gaçan musulmanlara hem kömek edip bildi. Munuň ýaly iş şu ulgamda on ýyllyk iş tejribesi bolan Tara üçin gowudy. Tara dulugyna şarpyk çalan adamyň öz öjükdiren topalaňynyň çözlüşi bilen kanagatlanmaýandygyny bilýärdi. Ol köpräk zat isleýärdi. Tara muny onuň gözlerinde görýärdi. Ol ýa-ha Tarany almak, ýa-da ýok etmek isleýärdi. Tarany bularyň ikisem kanagatlandyrmaýardy. Telefon jyňňyrdan wagtynda Tara öýündedi. Bu ýene şol erkek kişidi. Onda Tara üçin täzelik bardy. Ol makala ýazyp, ony ýygnak binasynyň ýanyndaky bildirişler tagtasynda asandygyny buýsanç bilen habar berdi. Makalada Taranyň loludygy, şonuň üçin hem onuň şeýle gowy geýinýändigi we durmuşa çykmandygy hakda gürrüň berilýärdi. Ol Tarany gelip öz elleriniň işine seretmeklige çagyrdy. Tara gazaplanyp, trubkany taşlady. Bu adam yza çekilmek islemeýärdi. Ol ýygnaga gelýänleriň näme etjekdigi barada biynjalyk bolmady. Tarany tanaýanlar hakykaty bilerler. Ol durmuşa çykyp bilmeýärdi. Sebäbi mydama howpuň içinde bolýardy. Owadan eşigi bolsa, onuň özi dikýärdi. Hakyky kynçylyk polisiýada bolar. Bu makala örän tizara olaryň eline düşer. Olar Tara durmuşa çykmandygyny aýdypdylar. Bu makala bolsa, oda ýag guýýar. Polisiýa ol barada bilenlerinde, onuň yzyndan gelerler. Bir hepde geçdi. Taranyň gorkusy tassyk boldy. Ony yslam lagerine saldylar. Ol ýerde ony yslamyň kanunlary boýunça gaýtadan terbiýeläp, ahyrsoňunda musulmana durmuşa çykarmalydylar. Kiçijik otaga gabalan Tara ýuwaşja doga etdi. Ol eger durmuşa çykmaga razy bolmasa, onda bu lagerden nädip çykyp biljekdigini bilmeýärdi. Indi töwerek ýapylan ýaly bolup göründi. Kakasy onuň durmuşa çykmagyny isläpdi. Eger-de ol boýun towlasa, onda ony öldürmäge-de taýýardy. Lagerde-de şol bir zat gaýtalanýar. Eger Tarany gaýtadan terbiýelemek başartmasa, onda ony Pakistandaky ene-atasyna gaýtaryp berýärler. Ýöne Tara öz kakasynyň planyny kabul etmekden boýun towlapdy we lageriň ýolbaşçylaryna-da ýan bermekçi däldi. Hiç hili saýlawy bolmandygy üçin hemme zady Hudaýyň eline berip, ol doga etdi. Üç aýa golaý wagt geçdi. Tarany her gün Gurhan okamaga mejbur etdiler. Sapak ýok wagtynda ol öz otagynda ýesir boldy. Ahyrsoňy onuň birmeňzeş durmuşy bozuldy. Tara, seniň ýanyňa geldiler. Meniň ýanyma geldiler, meniň bu ýerdedigim hiç kimem bilenok ahyry. Ol seniň bilen gürleşmek isleýändigini aýdýar. Eger sen onuň bilen gitseň, bu gowy pikir bolar diýip pikir edýäs. Onuň bilen gidýän? diýip, Tara sorady. Men hatda ol adamy tanamogam, siz bolsa meni onuň bilen goýberýäsiňiz. Taranyň gaharlanandygy görnüp durdy. Munuň özüni durmuşa çykmaga mejbur etmek üçin nobatdaky oýundygyna ol ynamlydy. Ýöne ol erkek adam günortanlyk naharyndan soň özüniň gaýdyp geljekdigine söz berdi. Otagdan nirädir bir ýere çykmak gowy boljak bolsa-da, bu pikir Tara ýaramady. Ol gitme kararyna geldi. Ýöne nahar wagtynda ol adama hiç hili üns bermekçi däldi. Erkek adam Tara bilen deňdi. Özem owadandy, asuda hem ýuwaş ses bilen gürleýärdi. Tara, men seniň kimdigiňi bilýän diýip, ol oňa aýtdy. Men sen hakda özümiň musulman dostumdan eşitdim. Tara ony äsgermezçilik etjek boldy. Ýöne ol köp gürledigiçe-de, Taranyň ünsüni özüne çekdi. Menem mesihi, diýip, ol özüniň ýuwaşjadan ýumşak sesi bilen aýtdy. Ýöne muny hiç kimem bilenok. Menem edil sen ýaly, Pakistandan gaçyp geldim. Men seniň bilen bir şäherden. Men şeýle hem seniň üç aýally musulmana durmuşa çykmalydygyň kesgitlenilendigini bilýärin. Tara gorkudan ýaňa ýygryldy. Oňa bu plan barada eýýäm aýdypdyrlar. Tara bu erkek kişiniň aýdýan zatlary özüni asla gyzyklandyrmaýan ýaly görnüşde boljak boldy. Ýöne ol adam, Eger sen boýun towlasaň, onda seni Pakistana, kakaň ýanyna goýberýärler diýdi. Tara nämä ynanmalydygyny bilmedi. Olar nädip Taranyň şäherinden bolan mesihiniň onuň bilen duşuşyp bilmegini gurnap bildikäler? Şeýlelikde, siz näme isleýäňiz diýip Tara ahyrsoňy sorady. Men seniň maňa durmuşa çykmagyňy isleýän diýip ol aýtdy. Bedendäki gudrat. Tara lagere gaýdyp gelende, oňa üç sany wezipeli adam garaşyp durdy. Tara, biz karara geldik, diýip, olaryň biri aýtdy. Sen Zahide durmuşa çykmaly. Onuň eýýäm üç aýaly bar. Ýöne ol seni-de aýallyga almaga razy. Ol gowy adam. Biz hemme zady ýola goýýarys. Sen hiç zadyň aladasyny etmeli bolmarsyň. Ýöne sen boýun towlasaň seni Pakistana goýberýärler. Ine, şol karara gelmeli wagt. Ol özüne durmuşa çykmagy teklip eden wagtynda nahar hödür eden adama jogap bermedi. Ol hemme zada düşünip bilmedi. Hemme zat juda tiz bolup geçdi. Oňa pikirlenmäge wagt gerekdi. Doga etmäge wagt gerekdi. Ol özüni kabul eden maşgala bilen özi hakda hemme zady bilýän, maslahat berip biläýjek biri bilen gepleşmek isledi. Men Zahide durmuşa çykmaýaryn, diýip, Tara olary haýran galdyryp jogap berdi. Beýle bolsa, öz goşlaryňy ýygnap bilersiň, sen Pakistana gaýdyp gidýärsiň. Ýöne men goşlarymy başga sebäbe görä ýygnaşdyrýan. Men Zahide durmuşa çykmaýaryn-da, meni günortanlyk naharyna çagyran adama durmuşa çykýan, diýip, Tara jogap berdi. Wezipeli adamlar haýran galdylar, ýöne razy boldular. Nähili bolsa-da bolýa, şu ýaş gyza biri gözegçilik etse bolýa. Tara özüniň bile nahar edinen adamyna jaň etdi-de, oňa täzeligi aýtdy. Ol oňa durmuşa çykýa. Tara entek özüniň niýetine ynamly däldi. Şonuň üçin bu töwekgelçilikli işdi. Ýöne Zahide durmuşa çykmagam edil şonuň ýaly töwekgelçilikdi. Karara gelenden soň, Tara ýene Emmanuele, ony şeýle uzaga alyp gelen Hudaýa ýüzlendi. Ol 27 ýaşynda diýen ýalydy, özem eýýäm on ýyldan gowrak wagt bäri gizlenip ýör. Eger geljekki adamsy ony aldasa, özünde nähili kynçylyklaryň boljakdygyny ol bilýärdi. Ýöne eger çynyny aýdan bolsa, onda bedendäki gudrat bolardy. Ol Tara lagerden çykmaga we onuň lollugy hakdaky tükeniksiz gybatlardan saplanmagyna mümkinçilik berýärdi. Ol hatda Tara mesihiligi gizlin kabul edenlere hoş habary wagyz etmekde kömegem ederdi. Belki-de oňa ýene bir şowsuzlyk garaşýandyr. Tarada juda köp sorag bardy. Ahyrsoňy Tara lagere gelende eden dogasyny ýada saldy. Ol hemme zady Hudaýyň eline beripdi. Şonuň üçin ýene şonuň ýaly doga etdi. Häzir hemme zat Hudaýyň elindedi. Emmanuel, Hudaý biziň bilen! diýip, ol doga etdi. Biziň ikimiz bilenem bol! Epilog. Taranyň durmuşa çykan adamy bedendäki gudrat bolup çykdy. Wepaly mesih bolan ol adam yslamdan ýüz öwrüp mesihiligi kabul edenlere hoş habary wagyz etmegi dowam edip, Tara bilen bile zähmet çekdi. Olaryň indi Jeýms atly ogly bar. Olar entegem gizlenip ýörler. Tara bilen adamsy mydama polisiýanyň gözegçiligi astynda bolýarlar. Tarany ýygy-ýygydan çagyryp sorag edýärler. Size nahara kim gelýär diýip hem olar sorag berýärler. Näme üçin şu gün sagat dörtde siz öýüňizde däldiňiz? Tara üçin durmuş, bu dowamly pişik-syçan oýnudyr. Belki, iň uly kynçylyklar öňdedir. Birnäçe ýyldan soň olaryň ogly gürläp başlandan soň, yslam hökümetiniň wekilleri ony-da elbetde sorag ederler. Olary ýene bir kynçylyk yzarlady. Ol Otly ýürekler žurnalyna ol interwýu bermezinden birnäçe aý ozal Tarany kakasyna gaýtaryp eltip bermek we adalatly hereket etmek üçin gözläp tapmaklyga hakyna tutulan doganoglanlarynyň biri Tarany görüpdir. Tarany goramak üçin biz onuň nirede ýaşaýandygyny, onuň mesihilik işi barada jikme-jik gürrüň berip bilmeýäs. Ýöne bir zady anyk bilýäs, ol mesihileriň köpüsiniň ýaşaýşy ýaly ýaşamaýar. Hatda onuň ýygnagyna gelýän adamlaram onuň ozalky musulman durmuşy, her gün töwekgelçilik etýändigi hakda bilmeýärler. Olaryň düşünmezlikleri mümkin. Belki şonuň üçin Hudaýa beýleki ogullaryna hem gyzlaryna haýsy ýol bilen gitmelidigini görkezýän Tara ýaly adamlar gerekdir. Eýmençlikler içinde umyt. Indoneziýa. Daňdan sagat bäş, hepdäniň duşenbe güni, onunjy ýanwar, iki müňünji ýyl. Ýeliň ugruna yranýan palmalaryň saýasynda Adel elliden gowrak çagany ýygnady. Ol gaty ses bilen Mesihiň esgerleri, öňe! diýen aýdymy aýdyp başlady. Çagalar öz aýdymyna goşulanda, ol olaryň gözlerinde gorky gördi. Men ölmek islämok diýip, çagalaryň biri gygyrdy. Ol entek on hem ýaşamadyk çagady. Biz ölmeýäris. Biziň bilen bile çapak çal! Diýip, Adel o çaga öz sesini eşder ýaly oňa tarap egilip aýtdy. Gorkan çaga hemmeler bilen bilelikde höwessiz aýdym aýtdy. Olar sandyraýan eljagazlaryny çarpyp, ýene bir aýdym aýtdylar. Adel özleriniň dagyň ýokarsynda duran ýerine bir mile golaý aşaklykdan gelýän eýmenç seslerden gaty gygyrmaga çalyşdy. Ol çagalar, aýratynam uly çagalar aglamaz ýaly näme etmelidigini bilýärdi. Eger, olaryň biri aglap başlaýsa, onda köpçülikleýin gowga boljakdy. Adel olaryň batyrlygyna guwandy. Hatda, çagalaryň töwereginde ýygnanyşyp duran ene-atalaram özleriniň batyr ýetginjeklerinden güýç alýan ýalydy. Aýdym aýtmaklyk dowam etdirildi. Adel ýygnanyşan çagalara gözüni aýlanda, özüniňem iki çagasyny gördi. Kristina eýýäm dokuz ýaşyndady, Kristiana bolsa ýedi. Men batyr bolup bilýärin, diýip, Adel özüni ynandyrdy. Ol öz çagalary üçin, çagalaryň hemmesi üçin batyr bolup bilýärdi. Ol Mesihe çyn ýüreginden ynanýardy. Ol öz çagalaryny, ylaýta-da, Kristianany, kiçijik Antony gaýgy edýärdi. Ol öz ýaşyndan-da juda kiçijik görünýärdi. Adel sessiz doga etdi. Hudaýdan kömek sorady we öýünden gaçyp gaýdanda, ýany bilen Mukaddes Kitabyny alanyna begendi. Indi ol ony açyp, tanyş aýady gözlände, köneje sahypalaryny seresaplyk bilen agdardy, ony tapanda bolsa okady, Özümi berkidýän Isa Mesihde hemme zady edip bilýärin. Soň Adel Mukaddes Kitabyň mezmurlar çap edilen sahypalaryny açdy welin, hemmeler ýene-de hor bolup aýdym aýtmaga başladylar. Olar aýdym aýtdylar, çagalaryň käbirleri bolsa ajygandyklaryny we suwsaýandyklaryny aýdyp arz etdiler. Olar günortandan bäri depäniň üstündediler. Bu wagtam eýýäm günbatar wagtyna golaýlaşyp, asmany mämişi şapak bilen ýagtyldyp durdy. Günüň şapagy bu ýer kiçijik Dodi Indoneziýa adasynda şeýle täsir edijidi. Ýöne bu gün olaryň obasynyň üstünden inmäge taýýar bolup duran garaňkylygyň eýmenç alamaty, alagaraňkylyk bardy. Birden Metunyň sesi çagalaryň aýdymyny kesdi. Gaç, Adel, gaç! Adel depäniň gyrasyna tarap ylgap, alagaraňkyda bir zatlary saýgarmaga çalyşdy. Ol kert ýodadan ýokary çykyp gelýän erkekleriň şekilini zordan saýgaryp bildi. Ýene Metunyň sesi eşidildi. Çagalary äkit, Adel! Tizräk, jeňňellige gaç! Ýöne ol dagyň ýokarsynda eşidilýän tüpeň seslerini eşidende, garalyp barýan asmana galýan tüssäni görende doňup galdy. Olar bütin obany ýakypdyrlar. Ol ähli öýleriň, şol sanda öz öýleriniňem ýanjagyny bilýär. Ol näme etjegini bilmedi. Kert ýoldan ýokary galyp gelýän Metuna kömek etmelimi ýa-da çagalara tarap ylgamalymy? Hemme zat diýseň tiz bolup geçdi. Özüniň bar durmuşy hem edil şonuň ýaly tizlikde ýadynda aýlanyp geçdi. Iki sany ajaýyp çaga, söýýän adamsy, ýaşaýyş diýseň gowudy. Ol Metuwa soňky gezek seretdi-de, çagalaryň ýanyna gaýdyp geldi. Şol pursatda ol öz ejesiniň öýündäki kuşetkanyň üstünde kejirlik bilen oturan 17 ýaşly gödek oglany biygtyýar ýadyna saldy. Şu wagt sizi diňe Hudaý aýra salyp biler. 1989-njy ýylyň iýuly. Eje ol maýmyna meňzeýä, diýip, Adel otagda garaşyp oturan ýigide aşhananyň gapysyndan jyklap seredip durşuna aýtdy. Onuň sözleri ejesine hiç hili täsir döretmedi. Belki, Adel durmuşa çykardan juda ýaşdyr, ýöne ol barybir ýaş ýigidiň gyşarnyksyz aýgytlylygyna hormat bilen garap bilerdi. Ol olaryň öýüne takmyndan şol bir wagtda her gün gelýärdi. Metu berk ynam bilen kuşetkada oturyp, şol bir haýyşy gaýtalanda, munuň özüne ýaranjaňlyk etýändigini ýa-da köpräk gaharlandyrýanyny Adel bilmeýärdi. Adel oňa köp gezek jogap beripdi, emma Metu ýa-ha onuň jogabyny kabul etmekden boýun towlaýardy, ýa-da Adeli eşitmediksirän bolýardy. Men durmuşa çykmak islämok. Men entek gaty ýaş, durmuşa çykmak isläýenimde-de, meniň saňa durmuşa çykasym gelenok, diýip, Adel bir diýenini gaýtalaýardy. Adel 17 ýaşyndady, şonuň üçin onuň gözelligi ýaňy gülläp başlapdy. Ýöne ol hyrydarynyň köplügine garamazdan, durmuşa çykmak islemeýärdi. Metu onuň bilen jedelleşmeýärdi we gödek jogaplaryna gaharlanmaýardy. Ol diňe oturyp, Adele öz aýaly bolmalydygyny sabyrlylyk bilen düşündirýärdi. Sen meni maýmyna meňzeýäň diýip pikir edýänem bolsaň, şeýledir. Adel öz ejesiniň ýylgyranyny görüp güldi. Metu utanyp durman, öz soragyny gaýtalady, Sen maňa durmuşa çykjakmy? Adel öz jogabynda logikanyň ýoklugyny bilýärdi. Şonuň üçin hem onuň giderine garaşyp otyrdy. Ahyrsoňy Metu ýerinden turup, gitmezinden öň köýnegini çykardy-da, ony gowuja epläp, Adeliň dyzynda goýdy. Sen maňa jogap bermeýärsiň. Şonuň üçin men ýokkam, köýnegim jogaba garaşar. Adel çyn ýürekden edilen bu yşarata monça boldy. Belki Metu onuň pikir edişi ýaly erbedem däldir. Üç aý geçenden soň Adel bilen Metu toý tutdular. Bu ýerli adatlara laýyklykda tutulan adaty toý boldy. Toý oktýabr aýynda gündiz başlanyp, ýary gijä çenli dowam etdi. Bu şatlykly wakanyň şaýady bolmak üçin gelen oba ýaşaýjylarynyň hemmesini iki gezek naharladylar. Bütin gün bir pursat ýaly bolup geçip gitdi. Adel entek özüniň juda ýaşdygy, durmuşa çykmagynyň erbet ýalňyşlyk bolandygy baradaky biynjalygyny entegem ýeňmäge çalyşýardy. Ýedi çaganyň içinde ol birinji bolup durmuşa çykýardy. Ol özüniň aýallyk borçlaryna nähili düşünmeli? Oňa diňe dabaradan soň ruhy çopanyň aýdan sözleri teselli getirdi. Ol, Adel, indi Metu ikiňizi diňe Hudaý aýra salyp biler, diýdi. Adel toýdan bir aý geçenden soň göwreli boldy. Ol çagasyny göwresinde gowy göteren bolsa-da, çaga uzaga çeken we kyn bolan dogurma prosesinden soň öli bolup doguldy. Adel bilen Metu muňa gaty gynandy. Ýöne bäş aý geçenden soň Adel ýene göwreli boldy. Bu gezek çaga üç aý öň doguldy. Şonuň üçin onuň ýaşajagyny-ýaşamajagyny hiç kim bilmedi. Adeli görmäge gelen dostlary Çaga ölen wagtynda ol güýçli bolar ýaly oňa göwünlik bermäge çalyşyp köşeşdirdiler. Adel, Meniň çagam ölmeýär diýip, göni jogap berýärdi. Kalbynyň jümmüşinde ol çaganyň ýaşajakdygyna doly ynanýardy. Şonuň üçin hem maşgalasynyň we goňşularynyň sözlerine ynanmakdan boýun towlaýardy. Ol ýene bir çagasyny ýitirmez. Adel özüniň täze doglan gyzjagazyny ýassygyň üstünde goýup, onuň bilen ýuwaşjadan gürleşdi. Şol bir wagtyň özünde-de Hudaýa dileg etdi. Ol, Kristina, sen dokuz aýa garaşman, şeýle ir doguldyň. Sen gaty kijijik. Ýöne Metu ikimiz seni diýseň güýçli söýýäs. Hudaýyň seni gorajagynam bilýärin, diýdi. Bütin maşgalasyny we goňşularyny haýran galdyryp, Kristina aman galdy-da, sagdyn çaga bolup ýetişdi. Iki ýyldan soň bolsa onuň jigisi Kristiano doguldy. Adel bilen Metu örän bagtly boldular. Kristiano doglanyndan köp wagt geçmänkä, olar özleriniň öýüne göçdüler. Ol öý üç otagdan ybarat bolan ýönekeýje öýdi. Özem, esasan hem, bambukdan salnan öýdi, poly-da ýerdi. Bu sadaja öýdi, ýöne olaryň öz öýüdi. Belki çagalar ulalandan soň olar ulurak hem gowurak öý edinerler. Şu wagt bolsa olar ene-atasyndan aýry ýaşaýandyklary üçin bagtyýardylar. Adeliň ýaşaýan obasyndaky ýaşaýjylaryň hemmesi diýen ýaly mesihidiler. Şonuň üçin ol ýygnagyň ýanyndaky çagalar programmalaryna höwes bilen kömek edýärdi. Obada Kristina bilen Kristiananyň ýaşyndaky elliden gowrak çaga bardy. Adel özüne birwagtlar atasynyň okap beren ajaýyp Mukaddes Kitap taryhlaryny çagalara okap bermegi gowy görýärdi. Indi onuň öz kakasynyň edýän işini edýändigi, goňşularyň çagalaryna bolsa-da hoş habary wagyz edýändigi nähili gowudy! Jihadyň abandyrýan howpy. Goňşuçylykda ýaşaýan musulmanlar özleriniň ilkinji resmi sapary bilen gelýänçäler durmuş Adel üçinem, obanyň ähli ýaşaýjylary üçinem rahatdy. Adel şol wagtda düşünmedigem bolsa, aslyýetinde Eýmençlik 1999-njy ýylyň dokuzynjy sentýabrynda gündiz sagat üçde başlandy. Ol bu güni hiç haçan ýatdan çykarmaz. Bulam-bujarlyklaryň sesini eşidende, ol howlugyp öýünden çykanda, derrew bir plakat gördi. Onuň ýüzüne ullakan harplar bilen Parahatçylygy söý diýen iki söz ýazylypdy. 30 adam, musulmanlaryň Dahma obasyndan bolan erkekler, aýallar hem çagalar plakatyň daşyna üýşüp durdy. Orta ýaşlaryndaky bugdaýreňk bir erkek kişi, Adamlar, biz siziň goňşularyňyz, şonuň üçin biz biri-birimize parahatçylykda ýaşamaklyga söz bermelidiris, diýdi. Sesi gataldyjy ýokdy, ýöne onuň juda gaty sesi hemmelere eşidilýärdi. Uzyn boýly hem hor bolan bu adam ýygnak geçilýän öýüň köne agaç münberinde durdy. Musulman hem hristian obalarynyň arasynda ikitaraplaýyn düşünişme bolmalydyr. Olaryň hemmesi parahatlykda ýaşamalydyr diýip, ol adam aýtdy. Adel bilen münberiň daşyna ýygnalan adamlar özleriniň aralarynda hiç hili düşünişmezligiň bolmandygyny hasaba alyp, munuň birhilekräkdigi hakda pikir etdiler. Ýöne şonda-da olar günüň ahyryna çenli obada bolan myhmanlara dostluk elini uzatdylar. Şol agşam, soňrak Metu ýerli şahadaky işinden gelende, Adel oňa bu waka hakda gürrüň berdi. Metu, Myş-myşlar näme diýip sorady. 1999-njy ýylyň dokuzynjy aýynyň dokuzynjy gününiň Doda adasyndaky mesihiler üçin gara gün boljakdygy baradaky birgeňsi myş-myşlar bardy. Indi olar musulmanlaryň sapary hakda gürrüň edip, göze görnüp duran hiç hili howp ýok diýen karara geldiler. Aslyýetinde ýagdaýlar şatlyklydy. Olaryň çagalary bile oýnaýardylar ahyry. Dört aý hiç hili gepsiz-gürrüňsiz geçdi. Şol sebäpdenem Dodiniň ýaşaýjylary myş-myşlary esassyz hasapladylar. Emma Roždestwodan soň ýaş telekeçi Ýulpius adadan gidip bilmändigi üçin yzyna gaýdyp geldi. Gidenine köp wagt geçmänkä yzyna gelendigini görenlerinde, oba ýaşaýjylary onuň näme üçin beýle tiz gaýdyp gelenini soradylar. Olar meni gitmäge goýmadylar, diýip, Ýulpius jogap berdi. Kim? Näme üçin goýbermediler? diýip, bir erkek kişi sorady. Beýlekiler bolsa biynjalyk bolup, oňa golaý geldiler. Ýulpius gürrüň bermegini dowam etdirdi. Köp musulmanlar meni sakladylar, ýöne näme üçin saklandyklaryny bilemok. Ilki olar meniň şu wagt gitmeli däldigimi, gitmegiň juda howpludygyny aýtdylar. Men garşy çykyp, Ada azyk getirmek üçin maňa gitmegiň gerekdigini aýtdym. Ýöne bu olary saklap bilmedi. Olar gaharlandylar. Göwnüme bolmasa meniň mesihidigim olary kemsitýärdi öýdýän. Men birnäçe erkekleri tanadym. Olar bizi parahatçylykda ýaşamaga çagyrmak üçin gelen toparyň içinde bardy. Men bolgusyz zatlaryň bolmagyny islemedim, şol sebäpdenem öýe gaýtdym. Adel, Metu bilen başga-da köp adamlar dokuzynjy sentýabrda bolan zatlary ýatlap, Ýulpiusyň duş gelen wakasy hakda gürrüň etdiler. Ýöne özlerine abanýan howpuň subutnamasyny görmändikleri sebäpli, olar hiç zat edip bilmediler. Soň onunjy sentýabrda iň erbet howatyrlanmalar dogry bolup çykdy. Günortana golaý Adel bilen şol wagt syrkaw bolan Kristiana ýatyrdylar. Olar gaharly hem gazaply goňşularyň sesleri oýardy. Adel öýden ylgap çykdy-da, uzakrakda asmana galýan tüsse sütünini görüp içini çekdi. Goňşy obany, mesihler obasyny ot alypdy. Soň kem-kemden güýçlenýän basgy sesleri eşidildi. Olara gaçmak gerek. 3000 sany ýaragly musulman oba okdurylyp girdi. Şol sebäpdenem ýaşaýjylara abanýan jihady bes etdirmäge hiç hili umyt ýokdy. Adel ylgap öýüne girdi-de, Kristina bilen Kristianany çagyrdy. Ýöne jogap bolmady. Adeliň ýüregi agzyndan çykara geldi. Ol çagalaryny gözläp daşaryk ylgap çykdy-da gaty ses bilen olary çagyrdy. Ahyrsoňy kimdir biri olaryň obanyň aňyrsyndaky daga tarap gaçanyny görendiklerini aýtdy. Adel käbir zatlary almak üçin ýene içerik girdi. Ol gapa ýönelen badyna stoluň üstünde duran mukaddes kitabyny gördi-de, ony alyp ylgap gitdi. Eje, biz ölýäsmi? Daňdan sagat alty, hepdäniň duşenbe güni, iki müňünji ýylyň onunjy ýanwary. Metu bilen obanyň beýleki erkekleri hüjüm eden musulmanlary dört sagada golaý dagy sakladylar, ýöne musulmanlar aşa köpdi hem-de hemmesi ot açýan ýaraglar, çapgylar, fakeller bilen gowuja ýaraglanandylar. Eýýäm bütin oba ýanýardy. Mähelläniň Allah akbar! Allah akbar! diýen sesleri hemme ýerde eşidilýärdi. Metu bilen beýleki erkekler jehadyň esgerleri obany ýakmak bilen kanagatlanarlar diýen umyt bilen typanjak kenar bilen gaçdylar. Ýöne ýok, musulmanlary wagşy gazap gurşap aldy-da, olar gaçyp barýan mesihileri ýaraglarynyň oklaryna tutup, tizara daga-da dyrmaşyp başladylar. Metu bilen Adel öz çagalaryny we ejelerini ýygnap, okdan gutulma umydy bilen öňe gidip, uzyn otlugyň içine düşüp, ellerinde baryça jeňňel tarapa süýrenip gitmeklerini dowam etdirdiler. Ýöne ýeri yzy üzülmezek hapanyň akymyna öwren güýçli ýagyş ýagandygy sebäpli süýrenmeklik has-da agyrlaşýardy. Olar gür jeňňelligiň içi bilen iki sagada golaý ýöränlerinden soň, Kokos plantasiýasynyň gyrasyndaky taşlanan bassyrmanyň üstünden bardylar. Bu bassyrma üç tarapy ýapylan hem üçekli bolup, agaçdan edilendi. Fermerler hasyl ýygnalýan wagty, günüň günortany dynç alanlarynda, onuň içinde ýakyp barýan günden goranýardylar. Belki ol tapdan düşen maşgala gaçabatalga bolup hyzmat eder. Olar ýoluny dowam etdirenlerinde juda ýadawdylar. Adel Kristina bilen Kristianany taşlanan bassyrmanyň aşagyndan tapan bambukdan örülen düşekçäniň üstünde ýatyran badyna olar derrew ukladylar. Maşgalanyň beýleki agzalary ýaly çagalaram ezilipdiler, hemmesem hapalanypdylar. Ýöne. Köne bassyrma birazajyk örtgi berýän bolsa-da, üçegiň deşikleri köp bolandygy üçin suwuň dynuwsyz akymlary çagalaryň üstüne düşýärdi. Adel saklanyp bilmedi. Gözýaşlar onuň gözlerinden çeşme kimin akdy. Ol möňňürip aglady. Ol özüni ele alandan soň, özleriniň ejeleri bilen bilelikde gysgajyk doga etdiler-de, bu aýylganç gijäni bassyrmanyň aşagynda geçirdiler. Daňdan Kristina bilen onuň jigisi oýananlarynda, özleriniň düýşüne giren eýmenç, düýş ýaly bolan zadyň hakykatdan bolandygyna akyl ýetirdiler. Olar birazrak wagtlap, ulularyň ýüzlerine seredip, ümsüm oturdylar. Olaryň uludan açylan gözleri teselli soraýardy. Ýöne bütin maşgala sesini çykarman otyrdy. Hiç kimem näme diýjegini bilmeýärdi. Ahyrsoňy Kristiano horkuldap, Eje, ajygýan diýdi. Adel gözýaşyny saklamaga çalyşdy. Ýöne özüniň kiçijik ogluny ele alan wagtynda sojap-sojap aglady. Metu oňa ýalbaryp, Haýyş edýän, Adel, beýdip aglama. Men gidip eýer ýaly bir zat gözlärin diýdi. Ol aýalyny köşeşdirmäge çalyşdy. Ýöne Adeliň nerwleriniň aňrybaş derejesine ýetenini bilýärdi. Mähriban çagalarynyň ejir çekýändigini, özüniňem olara hiç hili kömek edip bilmeýändigini görende, Adeliň ýüregi para-para boldy. Metu iýer ýaly zat tapmak üçin weýran edilen oba gaýdyp barmakçy boldy. Ýöne Adel ondan ol ýerik barmazlygy haýyş etdi. Şeýle-de bolsa, ol näme-de bolsa bir zat etmelidigini bilýärdi. Sebäbi olar basyrmanyň aşagynda suwsuz, iýmitsiz oturyp bilmeýärdiler. Metu gidenden soň wagt haýal geçip başlady. Adelden gorky aýrylyp gidibermeýärdi. Ol öz maşgalasyny ýene jeňňellige alyp gitdi. Olar obadan mekgejöwen atyzynyň gyrasynda gizlenen bir maşgala duş geldiler. Adel Kristianany, Antony ejesini we gaýynenesini mekgejöwen atyzyna alyp bardy. Soň olar gury mekge başlaryny ýygnap başladylar. Olarda hiç bolmanda iýer ýaly bir zady bolýar. Birnäçe sagat geçenden soň, olara Metu-da goşuldy. Ol on iki gap koka-kola, ýagny bar tapan zadyny alyp geldi. Ýöne çagalar ýaňy kola gaplaryny açyp başlanlarynda, ýaraglaryň atylýan sesleri eşidildi. Hemmeler ýere ýatdylar. Atylýan sesler atyzyň hemme ýerinde edil gök gümmürdisi kimin bolup eşidildi. Ol sesleriň haýsy tarapdan gelýänini hiç kimem bilmedi. Şol sebäpdenem adamlar haýsy tarapa gaçmalydygyny bilmediler. Kristina Adela seredip, Eje, biz ölýäsmi diýip sorady. Adeliň kellesinde, Hawa, ölýäs diýen pikir aýlanyp gitdi. Ýöne ol çagalar üçin özüniň mert bolmalydygyny bilýärdi. Ol çagalaryny gujaklap, hemme zadyň gowy boljakdygyny aýtdy. Ýöne Adel özüniň köşeşdiriji sözleriniň olaryň eýmenç ýagdaýyny üýtgedip bilmändigini bilýärdi. Ol özüniň näme etmelidigini bilýärdi. Bu çagalar bilen boljak iň agyr gürrüňdeşlikdi. Emma Adelde başga çykalga ýokdy. Ol çagalara aýtmalydy. Kristina, Anto, maňa serediň, haýyş edýän, meni ünslüje diňläň. Eger bizi özümize garşy jehat yglan eden adamlar tutsalar, olar sizden musulman bolmak isleýän-islemeýäniňizi sorarlar. Eger siz bolmak islemeýändigiňizi aýtsaňyz, onda olaryň sizi öldürmekleri mümkin. Adel çagalaryň gözlerine garady. Ol ýekeje dogry jogabyň bardygyny bilýärdi. Ýöne munuň ýaly kiçijik çagalardan batyrgaýlyga nädip garaşyp biljek? Emma onuň çagalary, Biz Isa bilen bolmak isleýäs diýip jogap berdiler. Adel mundan artyk oýlanyp oturman, ýany bilen alyp gaýdan Mukaddes Kitabynyň öýden gaçyp gaýdaly bäri pikirini edip gelýän aýadyny açdy. Adel çagaka, atasy oňa şol aýady şeýle köp gezekler okap berýärdi. Şonuň üçin ol onuň ýadynda möhürlenip galypdy. Ol çagalaryň öz yzyndan gaýtalamalydyklaryny aýdyp, gürläp başlady, Reb meniň çopanymdyr, men hiç bir zada mätäçlik çekmerin. Men ölüm kölegesi deresinde ýöresem-de, ýamanlykdan gorkman, çünki Sen meniň bilensiň. Çagalar mezmury ýat tutýançalar, Adel okamagyny dowam etdirdi. Olaryň hemmesi şeýle mert ýaly bolup görünýärdiler. Ýöne Adel olaryň özleriniň ýagdaýynyň agyrlygyna düşünýän-düşünmeýändiklerini bilmeýärdi. Adeliň gözlerine ýaş aýlandy. Ol olaryň üstlerini kakyp, Kristina, eger özüň mesihidigiňi aýtsaň, olaryň özüňi öldürmeklerinden mümkindiginden gorkmaýarmysyň? diýip sorady. Kristina ejesiniň ýanyna golaýlaşdy-da, göni onuň gözlerine seredip, Eje, haýyş edýän, biynjalyk bolma, men ölmekden gorkamok, diýip, ýuwaşja jogap berdi. Ýaraglaryň atylmasy bes edilenden soň, mekgejöwen atyzlarynda gizlenen adamlar gaçyp gitdiler. Adel Metu hem olaryň maşgalasy gür jiňňillige siňip, onuň içi bilen ýene iki günläp ýörediler. Olar diňe gijäniň garaňkysynda ýörediler-de, daň atmanka turmak üçin, bary-ýogy birnäçe sagat ýatdylar. Metu obanyň beýleki ýaşaýjylaryna duş gelende, şolardan mesihileriň birnäçesiniň öldürilendigini bildi. Ol özüniň jandan eziz görýänleriniň aladasyny etýändigi sebäpli, olary jeňňeliň jümmüşine alyp gitmegini dowam etdirdi. Hemmeler tapdan düşenlerinde, Metu bilen Adel çagalary mundan beýläk ýöremäge mejbur edip bilmejekdiklerine düşündiler. Olar täzeje kokos süýdüni içen bolsalar-da, olar açlykdan gynalýardylar. Şonuň üçin her gezek çagalaryň biri iýer ýaly bir zat soranda, Adel aglaýardy. Olar Metunyň kakasy bilen inisine-de duş geldiler. Olar Metunyň dynç almak üçin howpsuz bolar diýip hasaplan ýerine bardylar. Soň ol çagalara üstünde oturmaga bir zat bolar ýaly gury palma ýapraklaryny ýygnady. Jülgäniň üsti bilen akýan çeşmäniň şildiräp akýan sesini eşidenlerinde, Metu inisi bilen töwekgelçilik edip, iýer ýaly bir zat gözlemek üçin jülgä düşmek kararyna geldiler. Anto kiçijik bolany üçin, soňky birnäçe günüň dowamynda özlerinde iýmitiň näme sebäpden ýokdugyna düşünmän, balyk bilen tüwi iýmek isleýändigini göni aýtýardy. Kakaň häzir gelýä, belki ol balyk alyp geler, şonda biz ony iýeris diýip, Adel ony köşeşdirmäge çalyşdy. Ýöne Adel Metunyň iýer ýaly zat tapjagynyň gümanadygyny bilýärdi. Şonuň üçin ol Antony berk gujaklap, ýuwaşjadan aýdym aýdyp, mylaýymlyk bilen yralady. Mesihiň hemme zatdan güýçli gany. On minut hem geçmänkä, Adel Metunyň gygyrýan sesini eşitdi. Ilki Adel ol dälirändir öýtdi. Jehadyň esgerleriniň ýakynda bolmagynyň mümkindigini bilibem, beýle gygyrmak nämä gerekkä? Soň ol Methuny tutandyklaryna, Adel bilen bütin maşgalasynyň gaçmaklary üçin gygyrýandygyna düşündi. Ol ýene birnäçe gün mundan ozal eşiden Gaç, Adel, gaç diýen sesini eşitdi. Bu sesden ýaňa onuň gany damarlarynda doňup galan ýaly boldy. Metu ýene gygyryp ýetişmänkä, Adel awtomatyň dowamly tatyrdysyny eşitdi. Ol böküp ýerinden turdy. Ýöne Anto ony entegem gujaklap otyrdy. Şonuň üçin ol büdredi. Adel gönelen wagtynda Kristinanyň Metunyň sesi gelen tarapa ylgap barýanyny gördi. Adel gygyrjak boldy, emma juda giç bolupdy. Olar uzyn ak geýimli adamlar gurşapdylar. Anto Adeliň goýup gaýdan ýerinde ýatyrdy. Ol turjak bolanda, ak geýimli adamlaryň biri elini aýlap, öz çapgysy bilen ony urdy. Adel çirkin gygyryp öz oglunyň kiçijik göwresini öz göwresi bilen ýapmaga çalyşdy. Ol oglunyň gorkudan hem şokdan ýaňa apbak bolanyny gördi. Ýöne Adeliň Antony gorajak bolup eden synanyşygy biderek boldy. Musulmanlaryň biri onuň uzyn gara saçyndan tutup, ony aňsatlyk bilen göterdi. Musulman gana boýalan çapgysyny onuň boýnuna goýup, ony bambuk agaçlarynyň ýanyna süýräp äkitdi. Olar özleriniň eşiklerini çykaryp başlanlarynda, Adel olaryň niýetine düşündi. Ol entegem Mukaddes Kitabyny sandyrap gujaklap durdy. Ýöne olar Mukaddes Kitaby-da edil onuň eşiklerini edişleri ýaly alyp zyňyp goýberdiler. Adel gözlerini ýumdy. Ol öz maşgalasy üçin doga etdi-de, özüni masgaraçylykdan halas etmegini Rebden sorady. Soň ol öz ejesiniň we gaýynenesiniň hem-de mähriban oglunyň seslerini eşitdi. Ol olary özlerini öýlerinden kowan kellekeserleriň öldürýändiklerini düşündi. Muňa çydam edip bolmaýardy. Öz maşgalasynyň üstüne hüjüm edenleriň yzlaryna gaýdyp, öz ýanyna gelýändiklerini görende, huşuny ýitiren Adel dyza çökdi. Olaryň çapgylaryndan gan damyp durdy. Antonyň gany! Eý, Hudaý! diýip, Adel gygyrdy. Ol mundan beýläk nähili ýaşamalydygyny bilmeýärdi. Erkekleriň biri özüniň derili sellesini alyp, ony Adeliň kellesine orady. Onuň ýüzüne, Allahakber diýip ýazylgydy. Adel soňky güýjüni ýygnap, Isanyň gany hemme zatdan güýçlüdir diýip gygyrdy. Ol mesihi, doňuz, porsy doňuz! Geliň ony zorlalyň-da soňuny sogan ekeliň! diýip, olaryň biri gygyrdy. Gazap atyna münen has köp musulman Adeliň daşyny gurşady-da, ony näme etmelidiginiň gürrüňini etdiler. Olar Adeliň öz aýdýan zatlarynyň hemmesine düşünýändigini bilmän, ýerli sözleýişde gürleşdiler. Adel gözýaşlaryny saklamaga çalşyp, sessiz doga etdi, Rebbim, Senden haýyş edýän, olara özleriniň näme edýändiklerine akyl ýetirmäge kömek et. Bu erbet günä, goý olar muňa düşünsinler. Olar näme edýändiklerine düşünenoklar. Adamlar beýle etmeli däldirler. Ol doga etmegini dowam etdirdi. Ýygnananlaryň arasynda ýuwaşja bir tutuksy ses pyşyrdady, Adel, bu senmi? Adel başyny galdyranda, öz obasyndan bolan bir adamy gördi. Bu adamlar ony tutupdylar. Onuň ady Hansdy. Hansy-da ýalaňaç edip eşigini çykaryp, wagşylyk bilen ýençdiler. Adel öňküsinden-de beter ruhdan düşdi. Ol Hansyň agşama çenli ýaşamajakdygyna ynamlydy. Adel ondan Metu bilen Kristinany gören-görmändigini sorady. Ol başyny ýaýkady. Erkekleriň biri Adeliň geýmini çykaryp, ony eline berdi. Oňa geýinmäge rugsat bermediler. Ol özüniň ýyrtym-ýyrtym edilen mukaddes kitabyna garady. Iki ýesiri kert ýoda bilen dagyň ýokarsyna gitmäge mejbur etdiler. Olar çapgy bilen itdiler we onuň tygy bilen olaryň iň agyryly ýerine dürtdüler. Ýoda inçeldi. Adel aşaklygyna seredende, özleriniň dagyň gaty ýokarsyna gidendiklerini gördi-de, şol ýerden bökmäniň aňsat boljakdygy hakda pikir etdi. Eger aşak bökse, onda özüniň öljekdigini ol bilýärdi. Şeýle bolsa gowy boljakdy. Rebbim, maňa kömek et. Senden haýyş etýän, maňa kömek et! diýip, ol doga etmegini dowam etdirdi. Ol özündäki aşak bökme islegini basyp, dagyň ýokarsyna, jehadyň müňden gowrak esgerleriniň ýygnanyşan ýerine galdy. Olar dürli ýaşdadylar, birnäçeleri ýetginjekdiler, ýöne hemmesi-de birmeňzeş geýimli bolup, uzyn ak eşiklidi, kellelerinde-de ak selle bardy. Esgerleriň biri Adeli Hansyň yzynda durmaga mejbur etdi. Ol esger orta ýaşlaryndady, eginlekdi. Ol ýaragyny goýup, uzyn çapgysyny gynyndan haýallyk bilen çykardy. Adel töweregine seredende, bu ak geýimleriň dünýäsinde diňe Hans ikisiniň mesihidigine düşündi. Ol bu zatlaryň hemmesiniň gutarjagyna ynanyp, hatda umyt hem edip gözlerini ýumdy. Bir sekuntdan soň ol özüniň ýüzünden hem bedeninden gyzgyn ganyň akýanyny duýdy. Isanyň gany güýçlüdir! diýip, Adel gaýta-gaýta gygyrdy. Hans ýene gygyrdy. Ol gygyryşýan we batly ses bilen gürleşýän beýleki erkekleriň gaharly seslerini eşitdi. Adel gözlerini açmaga het edip bilmedi, sebäbi eger seretmese, onda o dünýede, jennetde gözüni açyp biljekdigi hakda pikir etdi. Ýöne ol özüne ebedilik ýaly bolup görnen birazajyk wagtyň dowamynda garaşyp, soň gözüni açdy. Onuň öňünde Hansyň dilim-dilim edilen jesedi ýatyrdy. Üç ýönekeý söz. Adel gana boýalandy, ýöne ol munuň öz ganydygyny ýa-da Hansyň ganydygyny aýdyp biljek däldi. Musulmanlaryň sansyz-sajaksyz urgularyndan ýaňa bütin bedeni agyrýardy, ýöne onuň açyk ýarasy ýokdy. Onuň sesi ýuwaşady, ýöne barybir ol, Isanyň gany güýçlüdir diýip, gaýtalamagyny dowam etdirdi. Ol özüniň Hudaýyň gorajagyny bilýärdi. Ol eýýäm köp gezekler ölmeli bolupdy. Eşigini çykaryp urup başlanlary bäri bäş sagatdan gowrak wagt geçipdi. Ol Antonyň, öz ejesiniň, gaýynenesiniň we Hansyň ölendiklerini bilýärdi. Beýleki adamlaryňam ölendiklerini ol duýdy. Emma özi diridi. Diýmek, munuň sebäbi bolmalydyr. Eýmençlikleriň içinde Adel umydyň täsin şöhlejigini duýdy. Esgerleriň topary özleriniň ýaraglaryny ýygnadylar. Olar Adele gitmäge çen bolandygyny, onuň özlerine ýolbelet bolmalydygyny aýtdylar. Adeli iteklediler. Şonuň üçin ol olary dagyň aňry tarapyndaky egrem-bugram ýodasyndan alyp gitdi. Adel olaryň nirä barýandyklary hakda pikir etmedi. Ol ýarym huşly ýagdaýda Hansyň wagşylyk bilen öldürilişiniň seslerini we onuň parçalanan jesedini ýatdan çykarmaga çalşyp ýöredi. Olar onuň jesedini böleklere bölmek bilen kanagatlanman, onuň üstüne golaýdaky palmalaryň ýapraklaryny atyp, benzin guýdular-da, otladylar. Olar dagyň etegine baryp ýetenlerinde, Adel olara ýolbelet hökmünde gerek däldi. Erkekler ony Dahma, öz obalary tarapyna iteklediler. Mydama saçyndan çekip süýrediler, onuň üstünden güldüler we çapgylary bilen onuň ýalaňaç bedenine urdular. Her gezekki urguda Adel, Mesihiň gany güýçlüdir! Mesihiň gany güýçlüdir! diýip gygyrdy. Käwagt olaryň biri ylgap gelip, çapgysyny Adeliň arka tarapyndan gelip kellesiniň üstünde çapgysyny aýlanda, ol esgiden edilen gurjak kimin ýere ýatyp, kellesini elleri bilen örtýärdi. Onuň göwnüne, öz kellesine müňlerçe iňňe sanjylan ýaly bolýardy. Ýöne, ellerinde welin ganyň ýokdugyny görüp, geň galýardy. Öz janyny Hudaýyň gudrat bilen halas etjekdigine düşünende, Adel batyrlandy. Ýöne näme üçin, beýlekileriň köpüsini öldürenlerinde, özüniň näme üçin entegem dem alýandygyna Adel düşünip bilmeýärdi. Ony ýesir edip alanlar hem geň galýan ýaly bolup görünýärdiler. Olar hem munuň ýaly ejiz aýalyň özleriniň tükeniksiz hüjümlerine döz gelip bilýändigi barada özlerine sorag berýändirler diýip pikir etdi. Adeliň Mesihiň gany hakda gygyrmagy dowam etdirmegi olary barha gaharlandyrýardy. Içki ýigrenç bilen göreş. Ahyrsoňy, olaryň biri ony saklap, temmäki ýapraklarynyň bir gysymyny otlap, ony onuň agzyna dykdy. Oduň öz ýüzüne golaýlap gelýänini görende, gorkudan ýaňa Adeliň gözleri ulaldy. Ol garşylyk görkezjek boldy, ýöne onuň güýçli ellerinden sypyp bilmedi. Kapyry ahyr dymmaga mejbur edendigine ynamly bolan ol adam özünden göwni hoş bolup, ýoldaşlaryna gülüp seretdi. Ýöne ol Adeli goýberen badyna, Adel tüsseläp duran ýapraklary tüýkürip, berk ynam bilen, Mesihiň gany güýçlüdir! diýdi. Eýmenç elhençlik dowam eden wagtynda üç sany ýönekeý söz gitdigiçe reallaşdy. Gün batdy. Dolup barýan Aýyň ýagtysy. Olaryň Dahma obasyna barýan ýoluny ýagtyltdy. Adel öýlerde çyra hem oýnap ýören çagalaryň şekillerini gördi. Ol öz obasyny göz öňüne getirdi hem-de agşamlaryna çagalarynyň şu çagalar ýaly oýnaşlaryny ýadyna saldy. Topar saklandy. Adele-de geýinmegi buýruk berdiler. Iki sany ýaragly ýaş oglan, olar 20 ýaşdan uly däldiler, Adeli garawullamak üçin galdy. Galanlary bolsa ýollaryny dowam etdirip, oba gitdiler. Adel şol iki oglandan öz gyzyna näme bolandygyny sorady. Hawa, biz ony öldürdik, diýip, olaryň biri onuň üstünden gülüp, jogap berdi. Adel olaryň ýalan sözleýändiklerini, ýöne özleriniň oňa ýigrenç bilen garaýandyklaryny duýdy. Şonuň üçin özüni şol duýgudan saplanmagyny Hudaýdan sorady. Birazrak wagtdan soň, Adeli oba alyp geldiler-de, ol ýerde onuň üstünden güldüler we gynadylar. Esgerler zalymdylar, emma ol güýçlüdi. Eger onuň, hatda jehadyň esgerleriniň ellerinden bolsa-da, öler wagty gelen bolsa, onda ol muňa taýýardy. Adel özüniň girewine alnan ýeke-täk adamdygyna düşündi. Ol näçe adamyň öldürilendigi hakda pikir etmäge hetdem edip bilmedi. Şol pursatda ol nämäniň, öli bolmagyňmy ýa-da bu zalym ganhorlaryň ýesiri bolmagyň gowudygyny bilmedi. Her gezek esger öz ýigrenjini onuň ejizjek bedeninde aýan edende, ol ejir çekýändigine garamazdan gaty ses bilen, Mesihiň gany güýçlüdir diýip, gygyrmagyny dowam etdirdi. Jehadyň komanda punktynda Adeliň eşigini ýene çykardylar. Üç sany aýal ony aňyrdaky otaga alyp gidip, posly metal legende sowuk suw bilen ýuwup başladylar. Adel özüne ýuwunmaga mümkinçilik bermeklerini soranda, olar oňa rugsat bermediler. Ýene bir gezek şu haýyşyny gaýtalanda, aýallar ony ullakan agaç çemçe bilen urdular. Soň oňa köne futbolka bilen ýyrtyk şorty berdiler. Ol aýallar Adeliň öz eşiklerini ýakjakdyklaryny, sebäbi olaryň haram doňuzyňkydygyny aýtdylar. Mesihiler nirede gizlenýärler? On bir adam Adeli sorag etmäge buýruk aldylar. Ýene 30 ýa-da 40 adam töwereginde hümer bolup durdy. Ol olaryň köpüsini tanady. Olar dokuzynjy sentýabrda olaryň obasyna gelip, gaty ses bilen, Doda arasynda parahatlyk diýip gygyrdy. Sorag etmeklige ýolbaşçylyk edýän adam şol gün münberde durup, şeýle ynam bilen gürlän adamdy. Parahatçylyk barada ylalaşyk baglaşmaga gelen adamlaryň ýene gelip, oba çozandyklaryna, onuň dostlaryny, maşgala agzalaryny, şol sanda öz mähriban Antosyny öldürendiklerine düşünende, Adel ýene ýigrençden dolýanyny duýdy. Indi otagyň ortasynda agaç oturgyçda otyrka, bu adamlaryň dünýäsiniň nähilidigi hakda pikirlendi. Mesihiler nirede gizlenýärler diýip, uzyn boýly hor adam rahatlyk bilen sorady. Men size aýdyp biljek däl. Men size jogap bermerin. Meni öldüräýiň. Olaryň nirede gizlenmekleriniň mümkindigini Adel bilýärdi. Ol şeýle hem olaryň nirede gizlenýändiklerini aýtsa, olara näme boljakdygyny bilýärdi. Biz olara degmeris. Diňe olaryň niredediklerini bilmek isleýäs. Sen näme, öýüňe gitmek isläňokmy? Adel jogap bermekden boýun towlap, sesini çykarman otyrdy. Sorag etmeklik ýene ýarym sagat dowam etdirildi-de, şarpyk çalynma bilen gutardy. Onuň öňünde naharly tarelkany goýdular, emma ol iýmekden boýun gaçyrdy. Iki sany erkek kişi onuň agzyny açyp, agzyna nahary güýç bilen dykdylar. Emma Adel hemmesini tüýkürdi-de, üç günläp hiç zat iýmedi. Adeliň iýmekden hem gürlemekden boýun towlaýandygyny Dahna obasy tizara bildi. Şonuň üçin köp adamlar komanda punktynyň ýanyna ýygnanyp, Ony bize beriň, biz ony parçalap ýere gömeris! diýip gygyryşdylar. Adel olaryň gazaply seslerini eşidende, ony ýigrenjiň hem gorkynyň tolkuny gurşap aldy. Ahyrsoňy otaga Sabum Sawar atly bir garry adam geldi. Ol beýlekiler ýaly zalym däldi. Ol Adeliň oturan oturgyjynyň ýanyndaky oturgyçda oturyp, ondan mesihileriň nirede gizlenýändiklerini aýdyp biljek-bilmejegini sorady. Ýok, men aýdyp biljek däl, diýip, Adel hem jogap berdi. Ol gorkdy, şol sebäpdenem aglady. Sabar ýerinden turup komandire, Bu aýal gowusy meniň bilen gitsin. Eger ol bu ýerde galsa, ony öldürerler diýdi. Adeli Sabaryň öýüne alyp gidenlerinde, erkekleriň bir topary gygyrmagyny dowam etdirdiler we ony öldürjegini aýdyp, haýbat atdylar. Olar Adeli öldürmäniň oňaýly pursatyna garaşjakdyklaryna söz berdiler. Ýöne Sabar oňa, Sen bu ýerde howpsuzlykda bolarsyň, boş otagda ýatyp bilersiň diýdi. Sadaja öý goşlary bolan otaga girip, Adel yzyndan gapyny ýapdy. Soň ol krowadyň otdan örülen düşeginiň üstünde oturyp, özüniň mähriban Antosy hakda pikir edip, gözýaşlaryny erkine goýberdi. Ol seni bu zatlardan halas edip biler öýtýärsiňmi? Ertesi gün oba formadaky esgerleriň bir topary girdi. Olary derrew Sabaryň öýüne alyp geldiler. Olar Adeli görmek islediler. Olar ondan beýlekileriň soran zadyny soradylar. Beýleki mesihiler nirede gizlenýärler? Adel ýene-de jogap bermekden boýun gaçyrdy. Oňa otagyna gitmäge rugsat berdiler. Ýöne ol inçejik diwaryň aňyrsyndan erkekleriň gürrüňlerini eşitdi. Esgerleriň maksady beýleki mesihileri tutmakdy. Şonuň üçin olar ýolbelet bolup Adel gitmeli diýen karara geldiler. Adeliň ýüregi ýarylan ýaly boldy. Ýüreginde, Ol olar bilen gidenden, ölenim gowy diýen netijä geldi. Agşama golaý obadan bolan üç sany aýal Adele nahar getirdiler. Ýöne Adel ýene iýmekden ýüz öwürdi. Aýallar özleriniň arasynda gürrüň edip başladylar. Şonda Adel olary ozal tanandygyna düşündi. Olar başga obadandylar. Özlerem bir wagtlar mesihidiler. Ýöne soň musulmana durmuşa çykyp, yslamy kabul edipdiler. Aýallaryň biri bolan Umi Adeli gaharly ýazgaryp başlady, Sen yslamy kabul etmekden ýüz öwürdiň, indem şonuň hasylyny ýygýarsyň. Sen Mesihe ynanmak isleýärsiň. Ol seni bu zatlardan halas edip biler öýtýäňmi? Sem bolumy? Beýle diýmegi bes et diýip beýleki aýal buýruk berdi. Sen näme pikir edýäň? Sen Muhammet bizi halas eder öýtýäňmi? Adel bu aýalyň gözlerinde mylaýymlyk gördi. Şonuň üçin ol gitmezinden öň ony gujaklady. Aýal aglap başlady-da, onuň gulagyna, Belki, haçan hem bolsa bir wagt men Mesihe gaýdyp gelerin diýip pyşyrdady. Adel bu aýalyň karara gelen işi hakda gürrüň edenine ýa-da şeýle etmäniň mümkindigini ýa-da däldigini sorandygyna-da düşünmedi. Adel onuň gaýgyly ýüzüne seredip, Eger sen dogrudanam Rebbe dolanmak isleseň, Ol saňa ýol görkezer, diýip, ýuwaşja jogap berdi. Agşam düşdi. Esgerler gaýdyp geldiler. Adanyň mesihileriniň hemmesini gabap almagyň zerurlygy, olary tapmaga Adeliň kömek etmegi karara gelipdi. Olary tapanlarynda bolsa, iň soňkusyna çenli baryny ýakýarlar. Hiç kim diri galdyrmaly däl. Adel bu eýmenç plany üýtgetmek üçin özüniň hiç zat edip bilmejekdigini, özüniň otagda gulp astynda saklanýandygyny bilýärdi. Şonuň üçin özüne güýç bermegini Hudaýdan sorady. Eger olar ony ýolbelet bolmaga mejbur etseler, olara kömek etmekden boýun gaçyrmaklygyň göni ölümi aňladýandygyny ol bilýärdi. Sabaryň öýüniň töweregindäki adamlar gygyryp başladylar. Şol sebäpdenem Adel olaryň näme üçin tolgunyşyk etýändiklerini diwaryň jaýrygyndan görmek üçin daşky diwara çykdy. Esgerler mesihleriň ýene bir maşgalasyny tutupdylar. Adamsyny öldüripdiler. Aýaly bilen üç çagasyny bolsa Dahma obasyna alyp gelýärdiler. Adel adamlaryň aýalyň adynyň Rozadygyny aýdanyny eşitdi. Adel özüniň otdan örülen düşeginiň üstüne dolandy. Ol bu maşgalany gowy tanaýardy. Onuň çagalarynyň biri Anto bilen deňdi. Olar onuň öýünde her gün diýen ýaly bile oýnaýardylar. Ýarygijä golaý Sabar Adeliň otagyna geldi. Adel, biz näme edeli? Esgerler seniň özleri bilen gitmegiňi talap edýärler. Adel Sabaryň Biz diýenine geň galdy. Sabar onuň çekýän ezýetine düşünýän ýaly bolup göründi. Onuň ýagşylygy ýigrenç deňzindäki teselli adajygy ýaly boldy. Ýöne Adel özünde başga ýoluň ýokdugyny bilýärdi. Olara aýt, olar meni duran ýerimde atyp bilerler, ýöne men olar bilen gitjek däl. Sen näme üçin olardan gorkýaň diýip, Sabar sorady. Sebäbi men olaryň planyny bilýän. Men olaryň gürrüňlerini eşitdim, diňledim. Şonuň üçin men olara adamlary öldürmäge kömek etjek däl diýip, Adel jogap berdi. Sabar otagdan çykdy. Ýene bir ukusyz gije. Adel entegem nahar iýmekden ýüz öwürýärdi. Daň atmazynyň öň ýanynda ýene bir maşgalany öldürendikleri, köp aýallary hem çagalary ýesir alandyklary, ýaşajyk gyzy tapandyklary baradaky maglumatlar geldi. Adel, eger tutan bolsalar, onda Kristina barada bir zat eşderin diýip pikir etdi. Ol, eger Kristinany öldüren bolsalar, belki bul gowudyr diýip pikir etdi. Bu elhenç pikirdi. Ýöne ol. Bu deýýus esgerleriň öz eýjejik, ejizjek gyzyny bir zat ederlerinden gorkýardy. Kristina. Daňdan sagat dörtde Adel Rebbi çagyrdy. Näme üçin sen maňa ölmäge ýol bereňok? Ol özüni gynaýan Näme üçin diýen soragy gaýtalanda, ýaňaklaryndan gözýaşlar akdy. Daşarda gazaply haýbatlar dowam etdi. Bir erkek adam tas Adeliň otagynyň diwaryndan oňa çapgysyny sokupdy. Adeliň ýanynda öň gelen iki aýal ýene-de gelip, ondan naharlanmagyny soradylar. Emma Adel ýüz öwürdi. Ol daň atyp barýarka, uklaýança öz otagynda oturdy, ýöne wagtynyň köp bölegini diwaryň ýanynda durup, aglap geçirdi. Soň ol täzelik eşitdi. Adel! Adel! Birnäçe adamlar geldiler. Olar seniň gyzyňy, Kristinany tutandyklaryny aýdýarlar diýip Sabar otaga atylyp girende aýtdy. Bu örän töwekgelçilikdi. Diýseň töwekgelçilikdi, ýöne Adel bilmelidi. Belki, Kristina däldir. Ýa-da bu, ony Sabaryň öýünden çykarmak üçin gurnalan aldawdyr. Munuň şeýledigini ýa-da däldigini bilmäniň ýekeje ýoly bardy. Olar Jehadyň alty esgeri Adel. Adeliň haýyşy boýunça olar bilen gitmäge razy bolan Sabar we Maks atly ýaşajyk ýesir gyzjagaz gaýykda Saluba obasyna ýüzüp bardylar. Maks bary-ýogy sekiz ýaşyndady. Ol hem Anto bilen dostdy. Adel gyzjagazy berk gujaklady. Ol Maksa seredip we bulaşan saçlaryny düzedişdirip oturyşyna aglady. Bu tanyş gyzjagazdy. Maşgalanyň dostudy. Adel Saluba obasyna çenli edilen gysgajyk syýahatyň dowamynda Maksiniň ýanynda oturyp, ony berk gujaklady we sypalady. Maksi oňa Antony diýseň ýatladýardy. Ýöne asuda minutlar tiz geçdi. Adel kenarda özlerine garaşyp duran esgerleri gördi. Olar Adeli gaýykdan derrew çekip çykardylar. Şonda ol olaryň özüne nähili wagşyçylykly darandyklaryny ýadyna saldy. Esgerleriň Adeli gazaply daraýandyklaryny görende, Maksi gaty erbet gorkdy. Ol gaty aglady. Bütin bedenini sandyrama titretdi. Onuň sesini eşidende, Adel ýene-de, Mesihiň gany güýçlüdir diýip gygyrdy. Indi ol Saluba obasyna gitmekligiň Kristina hiç hili dahylynyň ýoklugyndan gorkdy. Ol umydyny ýitirdi. Ony urmaklaryny dowam etdirdiler. Sabar urmagy bes etmeklerini sorap, erkeklere gygyrdy. Ol Adeli olaryň ellerinden alyp, derýanyň kenaryndaky beýleki ýesirler saklanylýan ullakan öýe alyp bardy. Soň Sabar özüniň gitmelidigini aýtdy. Men seniň üçin mundan artyk hiç zat edip bilmeýärin. Meni bagyşla. Eger häzir men gatyşsam, onda olar meni-de öldürerler. Jaýyň içinde gorkudan ýaňa sandyrap oturan başga-da aýallar bardy. Daşarda bolsa erkekleriň eýmenç sesleri dowam edýärdi. Adel aglap ýüzüni elleri bilen ýapdy. Birdenem kimdir biriniň özüne tarap ylgap gelýänini eşitdi. Adel seredende ony gördi. Bu Kristinady. Kristina ejesiniň gujagyna özüni oklap aglady. Eje, eje jan! Olar berk gujaklaşdylar. Kristina ejesine bir zatlar gürrüň bermäge çalyşdy. Eje jan, men gaty gynanýan. Olar mamamy öldürdiler. Men onuň jesedini gördüm. Men Antony gördüm. Ony-da öldürdiler. Wah, eje jan! Men bilýän, Kristina. Men olary öldürendiklerini bilýän. Hakydasyndaky zatlar terligine durdy. Şonuň üçin Adel saklanyp bilmän, möňňürip başlady. Kristina näme diýjegini bilmedi. Ol diňe öz ejesini gaýta-gaýta ogşady. Jogaplaryň gözleginde. Özleriniň ýesirliginiň altynjy gününde Adel bilen beýleki 60 ýesiri bir ýere ýygnadylar-da, olar ertir ir bilen olaryň yslamy kabul etmeklerini yglan etdiler. Men hiç haçanam musulman bolmaryn diýip, Adel jogap berdi. Bolýa, geregem däl, ýöne, eger sen musulman bolmasaň, eger siziň biriňiz mundan boýun towlasaňyz, biz hemmäňizi öldüreris. Bularyň gany sen sebäpli döküler diýip, komandir aýtdy. Ýesir alnan mesihler bir ýere ýygnalyldy. Çozuş edilenden soň, birinji gezek olara duşmaga rugsat berdiler. Olar gujaklaşdylar, agladylar. Mesihler özleriniň näme etmelidigini çözmelidiklerini bilýärdiler. Olar yslamy kabul etmäge razy bolýarlarmy ýa-da görgi gören mesihleriň hatarlaryny doldurýarlarmy? Biz olaryň sözlerini gaýtalap bileris. Olaryň dogalaryny okap bileris. Hudaý biziň ýüreklerimizi bilýär. Ol bizi ýazgarmaz diýip, ahyrsoňy bir erkek kişi aýtdy. Biz nädip beýle edip bileris? Biz şeýle uzak wagtlap garşylyk görkezdik. Bu zatlaryň bary biderek ýere boldumy? Biziň çagalarymyz näme? Biz çagalarymyzyň özümiziň gözlerimiziň öňünde öldürmeklerini isleýäsmi? Näme, Hudaý biziň hemmämiziň bu musulman obasynda ölmegimizi isleýärmi? Jedeller dowam etdi. Adel olaryň gorkunç ýagdaýy hakda pikir edende, olar eşitmekligini bes etdi diýen ýalydy. Onuň özi-hä yslamy kabul etmekden aňsatlyk bilen ýüz öwrerdi. Ol öz imanynyň özüniň ahyryna çenli goldajakdygyny bilýärdi. Ýöne beýleki adamlaryň, şol sanda öz çagasynyňam, ýagny Kristinanyň ykbalynyň onuň hereketlerine bagly boljakdygy adalatlylykmydyr? Bu saýlaw Adeli gynady. Şonuň üçin ol Hudaýdan jogap sorady. Ýene jogap bolmady. Ertesi gün irden mesihileri howla ýygnadylar. Siz eýýäm belli karara geldiňizmi? Yslamy kabul edýäňizmi ýa-da ölýäňizmi diýip, jehadyň esgeri sorady. Hiç kimem ilkinji bolup jogap bermäge hetdi edip bilmedi. Hatda kiçijik çagalaram gorkudan hem içki göreşden ýaňa doňan ýaly boluşyp, özleriniň imanyna wepalylygyna galmaga çalşyp, gürlemekden boýun gaçyrdylar. Olaryň kejir dymmasy komandiri barha gaharlandyrdy. Şonuň üçin ol öz dilinde sözleriniň arasyny bölüp hem-de gödek buýruk berdi. Esgerler onlarça çemçeler alyp geldiler-de, gumy suw bilen garyp başladylar. Soň hem mesihileri hapa iýmäge mejbur etdiler. Adel hemme zady tüýkürende, komandir onuň ýüzüni urdy. Iý, häziriň özünde! diýip, ol gygyrdy. Adel ýüz öwürdi. Soň şlank getirdiler-de, her bir ýesiriň üstünden suw guýup, yslamyň çokundyrmasyny geçirdiler. Soň bolsa musulmanlar Gurhandan aýatlary aýdym aýdýan ýaly edip aýtdylar. Olar bu işi tamamlanlaryndan soň serhoş ýaly tans edip başladylar we mesihileri yslama öwrendiklerini hyýaly ýeňşini baýram edişip, howa awtomat atdylar. Mesihileriň hemmesi bile duran ýerlerinde esgerleriň hiç zady aňlatmaýan baýramçylygyny dowam etişlerini aljyraňlykda synlap, seslerini çykarman durdular. Ýöne, esgerleriň benzinli kanistrleri özlerine tarap alyp gelýändiklerini görenlerinde, olaryň ýürekleri ýarylara geldi. Salykatly görnüşli, gowuja geýnen ofiser öňde ädimläp geldi. Adel ony tanady. Ol Ýawa adasynyň lideridi. Ol ynsapsyzlyk bilen ofiserlere mesihileriň hemmesini öýleriň birine salyp, öýe benzin guýup çykmagy buýruk berdi. Mesihileri golaýdaky kepbeleriň biriniň içine itekläp salyp başladylar. Şonuň üçin olar gorkudan ýaňa kijijik çagalaryň daşynda toplanyşyp durdular. Olar Mesih ugrunda ölmekden gorkmaýardylar. Ýesirlik wagtynda olaryň her biri muny köp gezek subut etdi. Ýöne özlerini diriligine ýakjakdyklary, özleriniň kiçijik çagalarynyň otda ölüşini görjekdikleri baradaky pikir çekerden çökder gelýärdi. Olaryň hemmesi edil bir adam ýaly bolup, dyzlaryna çökdüler-de, Hudaýy çagyrdylar-da, özlerini munuň ýaly eýmenç ölümden halas etmegini soradylar. Olar doga edip otyrkalar, esgerleriň arasynda mesihleri ýakmalydygy ýa-da ýakmaly däldigi baradaky jedeller başlandy. Olaryň biri mesihler yslama geçirilenlerinden soň jihad üçin peýdaly bolmaklarynyň mümkindiklerini aýtdy. Galanlaryň hemmesi razy boldular. Eger ýesirler jihada gatnaşmak isleseler, onda bu olaryň Alla beren wadasyny tassyklaýar we olara rehim edilýär. Gozgalaňyň bahasy. Esgerler daşarda jedelleşip durkalar, Adel bilen beýleki ýesirler şok ýagdaýynda galdylar. Olar munuň ýaly jogaba umyt baglamandylar. Ýöne karar kabul etmek gerekdi. Eger uly ýesirler indiki jihad wagtynda esgerler bilen gitmäge razy bolsalar, hemmesi halas edilýärdi. Ýogsa-da, kepbä benzin guýup, mesihileriň hemmesini ýakýarlar. Sandyrap duran ýesirler dyzlaryna çöküp oturan ýerlerinde biri-birine seredip, ilki bolup gürlemäge kim het edip bilerkä diýip pikir etdiler. Kepbä komandir ylgap girdi-de, gowy habar yglan etdi. Eger siz eliňizde çapgy tutup biler ýaly uly adam bolsaňyz jehada goşulyň, hezil bolar! Esgerleriň üstünden gülmeklerini eşidende, Adeliň kalbynda gahar joşdy. Ol batyrlygyň öz ýüregine inenini duýup, ýerinden turdy. Ol ilkinji meýletindir diýip pikir eden komandir ýylgyrdy. Emma. Ol beýleki ýesirlere ýüzlenip, Olar bilen gitmäň. Eger olar bizi öldürmekçi bolýan bolsalar, gowusy bizi, goý, şu ýerde öldürsinler. Bolmanda, biziň hemmämiz bile bolarys. Onuň aç-açan tabyn bolmazlygyna gazaplanan komandir elinden tutdy-da, Sen näme diýdiň? diýdi. Adel gaýtalady, Biz jehada gatnaşmaýas. Indi bolsa, gaýrat edip ýok boluň! Komandir Adeliň elini berk gysdy-da, göni onuň gözlerine seretdi. Oňa gürlemek gerek däldi. Gözlerinde gazap şeýle-de mese-mälim bolup durdy. Ýöne Adel özlerine Hudaýyň rehim etjekdigine ynanýardy. Ol şeýle hem özüniň aç-açan tabyn bolmazlygynyň özüne gymmat düşendigini bilýärdi. Komandir derrew yzyna öwrülip, kepbeden çykyp gidende, beýleki ýesirler Adeliň batyrlygyna guwanyp, munuň özleriniň durmuşyna nähili täsir etjekdigi hakda pikirlendiler. Esgerlerem gitdiler, ýesirleri-de kepbeden çykardylar. Iki hepde geçdi. Adele mydama haýbat atýardylar. Musulmanlar onuň beýleki ýesirlere täsir etýändigini bilýärdiler. Şol sebäpdenem ony ýok etmek gerek diýip hasaplaýardylar. Kristinanyň mejbur etmesi bilen Adel azajykdan iýip başlandan soň oňa güýjem gelip başlady. Ýesirler näme etmelidigi barada gürrüň geçirmek üçin kiçijik oba harby komandirler her gün diýen ýaly gelýärdiler. Olar mesihileriň yslama öwrülendiklerine şübhelendiler. Şol sebäpdenem, özleriniň obasyny öňküden-de beter haram etmez ýaly, olar ozal planlaşdyrylyşy ýaly ýakmaly endiklerini sud etdiler. Ýesirleriň yslama geçendiklerini anyklamak üçin, olar aýallaryň hemmesine sünnetlenme däbini geçirmeli diýen karara geldiler. Aýallaryň birnäçesi gaty gorkup, tutgaýly ýaly bolup aglap başladylar. Olaryň garşy çykmalary komandiriň şübhesini tassyklady. Şol sebäpdenem, ol olara ölüm jezasynyň berilmegini talap etdi. Beýleki esgerler, eger öldürilmän goýulsa, onda mesihileriň peýdasy deger diýip pikir etdiler. Şol sebäpdenem, musulmanlar olary diri galdyrmak kararyna geldiler. Şeýle-de bolsa, olar ýetginjek gyzlary, şol sanda Kristinany-da alyp gidip, olary gödeklik bilen sünnetlediler. Agyry janyňdan geçip barýan agyrydy. Şol sebäpdenem, Kristina dynman aglady. Adeliň kalbynda gazap gaýnady. Şonuň üçin ol özüne tanyş bolan, içinde gaýnap duran gazaby ýuwutmaga çalyşdy. Onuň öz çeken synaglary çekerden agyrdy. Ýöne öz gyzynyň ejir çekişini görmeklik weli, onda-da agyrdy. Adel Sabardan başga musulmanlary ýigrenýärdi. Ol ýigrenjiň kalbyň düwnük keseldigini, ony diňe bagyşlamak bilen üýtgedip bolýanyny bilýärdi. Ýöne bagyşlamaklyk mümkin däl ýaly bolup görünýärdi. Onuň bar edip bilýän zady doga etmeklikdi. Alty hepde geçdi. Ýöne olar ölüm jezasyny berme haýbatyny eşitmediler. Ýöne Adel juda biynjalyk bolýardy. Ol musulman erkekleriň özüne seredendiklerini görüpdi. Olar eýýäm ony zorlajak bolupdylar. Adel olaryň aýgyrlygynyň gün geçdigiçe güýçlenýänini duýýardy. Şonuň üçin hem, olardan ýene näçe wagt goranyp bolmagyň mümkindigi hakda pikirlenýärdi. Hatda komandiram onuň bilen oýun etjek bolupdy. Ol Metuny we onuň köşeşdiriji sözlerini küýsedi we onuň diridigi ýa däldigi hakda pikir etdi. Metu. Bir gün irden Saluwa döwlet ýolbaşçylarynyň bir topary gaýykly ýüzüp geldi. Olar obada girewine alnan mesihi adamlaryň bardygy baradaky arzany yzarlamaga gelipdiler. Musulman esgerleri muňa çürt-kesik garşy çykdylar. Ýöne gaýygyň eýesi Nahor mesihidi. Şonuň üçin hem Adel atly aýaly ýesirlikde saklaýandyklaryny eşidipdi. Nahor ýolagçylary düşüren badyna derrew Adeli gözlemäge gitdi. Sen Adelmi? diýip, Nahor özüne kimdir biri Adeli görkezenden soň ýuwaşja sorady. Sen kim? diýip, Adel şübhe bilen sorady. Adel bu sözleri aýdyp aýtmanka, Nahor ony berk gujaklap aglady. Men sen barada we seniň ýagdaýyň barada hemme zady eşitdim diýdi. Näme? Sen meni nireden tanaýarsyň? Maňa Metu aýtdy. Adel öz gulaklaryna ynanyp bilmedi. Metu diridi. Alty hepdäniň dowamynda ol ilkinji gezek şatlyk duýup ýylgyrdy. Metu dirimi diýip, çala eşiden däldigine ynamly bolmak üçin sorady. Elbetde diri, oňa hat ýazmak isleýäňmi diýip, Nahor sorady. Metu hat ýazmak baradaky pikir Adeliň kellesinde peýda boldy. Ol oňa hat ýazmagy nähili isleýärdi, ýöne ol mundan-da wajyp bolan bir işiň bardygyny bilýärdi. Hawa, men Metu hat ýazmagy diýseň isleýän, ýöne maňa ilki bilen käbir zatlar etmek gerek. Maňa tizräk ruçka bilen kagyz ber. Adel oturyp, derrew ýesirleriň atlaryny ýazmaga başlady. Ol komandiriň golaýlaşyp gelýänini görende, entegem ýazyp otyrdy. Muny tizräk ýanyň bilen alyp git, Nahor. Haýyş edýän, seresap bol. Adel derrew Nahory gujaklap, Metua hat ýazyp bilmändigine gynanyp, gaçyp gitdi. Ol hemme zady oňa gürrüň bermegi nähili isleýärdi, Adel ony nähili söýýärdi, olaryň Kristinasy nähili batyr gyz. Ýöne wagt ýeterlik bolmady. Oňa başga ýesirler hakda habar bermek gerekdi. Olaryň maşgalalary-da gürrüňsiz gaýgy edýärdiler. Ol özüniň Nahor bilen gürrüň edenini hiç kim gören däldir diýip umyt etdi. Sen näme ýazdyň? diýip, komandir Adeliň gaýygyň eýesi bilen diňe bir gürleşmän, eýsem oňa hat hem ýazyp berenini bilende, gazap donuny geýdi. Sen hat goýberdiňmi? Ýok, men hat ýazmadym, diýip, Adel jogap berdi. Sen näme ýazdyň? Ol Adeliň bokurdagyna pyçak goýup, howlukman gaharly sorady. Adel oňa asuda jogap berdi, Men siziň ýesirlikde saklaýan adamlaryňyzyň hemmesiniň atlaryny ýazdym. Sen näme etdiň? diýip, komandir gahardan ýaňa gyzdy. Adel ol bokurdagyna pyçak sanjar öýtdi. Ýöne ilkinji gezek ol gorkmady. Ol nähili etmek gerek diýip pikir eden bolsa, şonuň ýaly hem edipdi. Metuň diridigini bilipdi. Bu gün gowy gün. Munuň ýaly gowy güni hatda daş ýürek komandiram bozup bilmedi. Men şu wagt döwlet wekillerini bu ýerde hiç kimi isleginiň garşysyna gidip saklanmaýandyklaryna ynandyrdym. Men şertnama ýazdym. Sen bolsa olara ýesirleriň sanawyny berýärsiň. Sen doňuz, munuň üçin sen tölärsiň! Komandir sözünde durdy. Adel şol gün we soňam yzygiderli köp günläp zalymlyk bilen ýençdiler. Iki aý geçmänkä, Saluby obasyny ýene barladylar. Adeliň düzen sanawyny döwlet wekilleriniň we ýesirleriniň maşgalalarynyň arasynda ýaýratdylar. Şol sanda Metua-da berdiler. Metuň özi bilen Kristinany alyp gitmek üçin döwlet wekilleri bilen geljekdigi Adeliň gulagyna baryp ýetdi. Adel begendi. Ol we gyzy göz öňüne-de getirip bolmajak eýmençlik içinden geçdiler. Indi bolsa olar öýüne gitýärler. Onuň keýpi gowulaşdy. Hatda ol özüniň ýylgyrýanynam bildi. Ýöne Kristina muňa ynanmady. Biz dogrudanam öýe gitýäsmi? diýip, ol şübheli sorady. Biz kakam bilen gitýäsmi? Eger olar bize gitmäge rugsat bermeseler näme? Adel Kristinanyň sesinde biynjalyk eşitdi. Ol onuň soraglarynyň esaslydygyny bilýärdi. Ol özüniň batyr gyzyny gujaklady-da, özleriniň nähili sebäp bilen azat edip biljekdikleriniň üstünde oýlandy. Ertesi gün Adel muny bildi. Men siziň bilen gidip biljek däl. Adel bilen Kristinany üýşen ýesirleriň hemmesiniň öňüne çykmaga mejbur etdiler. Komandir mesihilere ýüzlenip, Tizara biz Kristina bilen Adeli Dahmy obasyna, onuň mesihi adamsynyň ýanyna alyp gitýäs diýdi. Metuň gelendigi baradaky täzeligi ýesirleriň hemmesi eýýäm bilipdi. Olar Adeli bilýärdiler. Eger oňa gitmäge rugsat berseler, beýleki ýesirleri-de azat etýänçäler onuň köşeşmejekdigini bilýärdiler. Adel olaryň gutulyşa barýan sapajygy bolupdy. Soň komandir olara tanyş bolan haýbat atyjy äheň bilen, Adel bilen Kristinadan olaryň siziň ýanyňyza galmak ýa-da Metu bilen gitmek isleýändiklerini soraýarlar. Eger olaryň ýekejesi Metu bilen gitmek islese, biz siziň hemmäňizi öldürýäs, diýip, sözüni dowam etdirdi. Komandir aňyrrak çekilip, pyçagyny gynyndan çykardy-da, bäş ýaşdan uly bolmadyk gyzjagazyň öňünde çommalyp oturyp, gorkudan ýaňa sandyrap duran gyzjagazyň bokurdagyna pyçak goýup, Hatda seni-de diýip, gaharly gürledi. Mesihiler Adele gözlerini dikdiler. Ol nädip beýle karara gelip bildikä diýip, olar pikir etdiler. Olar şeýle hem, eger Adeliň ýerinde bolan bolsalar, özleriniň nähili hereket etmeginiň mümkindigi hakda pikirlendiler. Metu bilen gitmek isläýenlerinde-de, özüni-de, Kristinany-da hiç kimiň aýyplamajakdygyny Adel bilýärdi. Ýöne ol bir zat jogap berip ýetişmänkä, komandir, Ýörüň! diýdi. Şu pursatda Adel Metunyň eýýäm özlerine garaşyp oturandygyny bilmedi. Hemme zat diýseň tiz bolup geçdi. Komandiriň olaryň hemmesini. Dogrudanam öldürjekdigi ýa-da munuň ýöne bir aldawdygy hakda pikirlenmek hem doga etmek üçin oňa wagt gerekdi. Adel Metudan nädip ýüz öwrüp bilsin? Ýöne ol beýleki ýesirleriň ölüm alyp barjak kararyna nähili gelsin? Ol pikirlenip hem ýetişmänkä, olar ofiserleriň oturan otagyna alyp bardylar. Olaryň arasynda Metu-da bardy. Olar içeri giren wagtynda komandir Adeliň gulagyna, Ýatda sakla, eger siziň ýekejäňiz hem onuň bilen gitseňiz, men ýesirleriň hemmesini öldürýän. Diňe olary-da däl, men Metuny-da öldürerin. Ant içýän, men onam öldürerin, diýip pyşyrdady. Onuň sowuk sözlerinden ýaňa Adeliň arkasyndan garynja ýörän ýaly boldy. Ol onuň şeýle hem etjekdigine düşündi. Adel Metunyň gözlerinde nähili ejir çekýändigini bildi. Metu öz aýaly hem gyzy bilen bile bolmagy nähili isleýär. Soňky üç aý oňa ebedilik bolup görnen bolmaly. Ýöne indi onda umyt döredi. Ol bu otagdan olarsyz gitmezligi göwnüne aýgytly ötüripdi. Adeliň bar edip biljek zady özüne güýç bermegini diläp, Hudaýa dileg etmekdi. Ofiser özüni jenap Said diýip tanyşdyrdy-da, ikirjeňlenip durman, Adel, sen Metu bilen gitmek isleýäňmi ýa-da galmak isleýäňmi? diýip sorady. Adel soragyň hut sözme-söz şeýle boljakdygyny bilýärdi. Şonuň üçin oňa nähili jogap bermelidigini aýdypdylar. Ol aýtmaga çalyşdy, ýöne dodaklary sessiz gymyldady. Adel! Adel, sen Metu bilen gitmek isleýäňmi ýa-da galmak isleýäňmi? Adel özüniň näme üçin uzak wagtlap jogap bermän duranyny bilmän, Metua garady. Metu, men seniň bilen gidip biljek däl, diýende ýüzünden gözýaş akdy. Metu oturgyçdan atylyp turup, Adeliň ýanyna ylgap baryp, munuň sebäbini soramaga taýýardy. Emma Said oňa soramaga mümkinçilik bermän, ony saklady. Soň şol bir soragy Kristina-da berdi. Adel entägem aglap durşuna, gyzynyň näme jogap berjegini bilmän, oňa garady. Onuň Kristina bilen maslahatlaşmaga wagty bolmandy. Şonuň üçin hem Adel Indi biri Metu bilen gitmäge razy bolsa, olaryň ýesirleriniň hemmesini we Metuny öldürjekdiklerine ynamly boldy. Ýöne onuň dokuz ýaşlyja gyzjagazy kakasy bilen gitmäge razy bolmagynyň öz yzy bilen näme alyp geljekdigini nädip akyl ýetirsin? Kaka jan, men seniň bilen gidip biljek däl. Men gaty gynanýaryn, diýip, Kristina kakasynyň öňünde ötünç soramaga we ýagdaýy düşündirmäge dyrjaşyp aglady. Jenap Said gödeklik bilen onuň sözüni böldi. Besdir, biz tamamladyk. Biz bu barada mundan artyk gürrüň etmeýäs. Düşnüklimi? Adel bilen Kristina berk gözegçilik astynda Metu bilen gürleşmäge rugsat etdiler we pyşyrdap gürleşmezlige buýruk berdiler. Adel buýrugy bozup, özüni eşitmezlikleri üçin doga edip ýuwaşja gürledi. Metu, men şeýle jogap bermeli boldum. Eger biz seniň bilen gitsek, onda olar hemmeleri öldürjekdiklerini aýtdylar. Ýalbarýan, meni ýazgarma. Men ömrümiň soňuna çenli umyt ederin. Haçan hem bolsa, bir wagt biziň ýene bile boljakdygymyzy men bilýän. Metu özüniň owadan aýalyna seretdi. Ol Adeliň gözlerinde agyry gördi-de, onuň batyrlygyna guwandy. Aýdara zat galmandy. Metu öz maşgalasyna seredip, Men düşünýän diýdi. Umyda berk ýapyşyp, duşuşyk başlanmanka gutardy. Soň Adeli-de, Kristinany-da otagdan alyp gitdiler. Adel Metuwa ýene bir gezek seretjek bolup gaňryldy, ýöne komandir ýumrugy bilen onuň arkasyny urdy. Oňa seretme! Ol Isa ynanýar. Ol doňuz! diýip, komandir pyşyrdady. Adeliň umydy kül boldy. Ol diňe aglap hem geljegiň özüne näme getirjekdigi barada pikir edip bilýärdi. Indiki birnäçe hepdäniň dowamynda Adel Metu bilen haçan hem bolsa bir wagt bile bolmaga bolan umyda ýapyşdy ýördi. Bu umyt oňa aýralygyny ýeňmeklige kömek etdi. Ol dury arzuw bolýan bolsa-da, Adele goldaw berdi. Soň, onunjy aprelde Adeliň bar arzuwy eýmençlige öwrüldi. Komandir gelip, Adel, men seni näme etmelidigi barada karara geldim. Sen maňa köp kynçylyklar getirdiň. Sen rahatlygy bozujy. Men öz adamlarymyň birine saňa öýlenmäge rugsat berdim. Belki ol seni jylawlap biler diýdi. Adel muňa ynanyp bilmedi. Men durmuşa çykyp biljek däl. Men Metuň aýaly. Men saňa aýtdym. Metu adam däl, ol doňuz, şonuň üçin seniň durmuşa çykmagyňy hasap etmeýärin. Eger sen meniň özüň üçin saýlan adamyma durmuşa çykmasaň, onda olaryň hemmesine seni ulanmaga rugsat bererin. Komandir hiç zat diňlemegem islemedi. Onuň ýüzüniň kejir keşbinde Adel şeýle hem etjekdigini bildi. Çykalga ýokdy. Adel beýleki ýesir aýallaryň ýanyna gelip, olaryň özlerine kömek etmeklerini sorady. Ol olaryň az zat edip biljekdiklerini bilýärdi, ýöne olar özi bilen bilelikde zor bilen nikalaşdyrmaga garşy bolup, garşylyk görkezerler diýip umyt etdi. Emma olar özleriniň janlaryndan howatyr edip dymdylar. Ahyrsoňy olaryň biri oňa, Eger sen olaryň birine durmuşa çykmasaň, onda olaryň biziň hemmämizi zorlamaklary hem öldürmekleri mümkin, diýdi. Adel aňk boldy. Ol bu aýallary goramaga çalşyp jan edipdi. Indi bolsa ol özüne dönüklik edilenini duýdy. Adel möňňürip aglady. Siz nädip meni haryda öwrüp, özüňizi halas etmek üçin satyp bilýärsiňiz? Beýleki aýallar diňe ötünç soradylar we agladylar. Olar özlerini musulmanlara durmuşa çykmaga mejbur etjekdiklerini bilýärdiler. Adel bilen Kristinany Alminiň, Adeliň täze adamsynyň öýünde ýaşamaga mejbur edenlerinde, Adel mundan erbet zat bolup bilmez diýip pikir edipdi. Ýöne ýagdaýlar has-da erbetleşdi. Birnäçe aý geçenden soň, Adel göwreli boldy. Täze durmuş. Oktýabr aýynda Adeliň emosional ýagdaýy has erbetleşdi. Onuň göwnüne öz düýpsüz çukura inip barýan ýaly boldy. Bu aždarhalar onuň ogluny hem ejesini öldüripdiler. Olar ony sansyz-sajaksyz urupdylar. Indi bolsa olar ony Metu bilen birikme umydyndan hem mahrum eden ýaly boldy. Adel tutulan eýmenç gününde peýda bolan ýigrenç onuň içindäki täze durmuşynda-da tiz ösdi. Ol nähili-de bolsa bir çykalga tapjak bolup aglady, ýöne hiç hili çykalga tapyp bilmedi. Ol hatda ýüreginiň astynda göterip ýören bigünä çagasynam söýüp bilmedi. Adel üçin bu çaga diňe özüni mahrum eden zatlarynyň ýatlamasy bolup durdy. Men indi olara özümden hiç zat almaga rugsat bermen diýen karara geldi. Ol ýeke galýança garaşdy. Soň aşhana stolundan pyçak aldy. Hemme zadyň beýle derejä ýetenine ynanmak kyndy. Munuň ýaly çykgynsyzlygy duýmak üçin, onuň näme sebäpden diri galandygy baradaky sorag ony gurşap aldy. Ol özüni Hudaýyň halas edenini bilýärdi, ýöne indi ýaşap biljekdigini duýmaýardy. Ol ýuwaşjadan pyçagy garnynyň ýanyna getirip, gözlerini ýumdy-da, özüni bagyşlamagyny sorap, Hudaýa dileg etdi. Eje, bes et! diýip, Kristina otaga ylgap girdi-de, pyçagy garbap aldy. Adel horkuldap aglap, poluň üstüne ýykyldy. Kristina onuň ýanynda oturyp aglady. Eje, sen näme edýäň? Sen özüňi öldürmeli dälsiň. Bu çaga-da saňa hiç hili erbetlik etmedi. Ol bigünä ahyry. Adel gowşady. Ol sagatlap aglady. Kristinanyň sözleri onuň ýüreginde hem kalbynda seslenme tapdy. Adel özüni ýesirlikde saklap oturanlary nähili ýigrenýändigini boýun alyp, Hudaýdan özüni bagyşlamagyny ýalbaryp sorady. Ol öz gaharynyň tasdanam jehadyň esgerleriniň özüne edişi ýaly, bigünä jana kast etjek bolanyna düşündi. Bu özüňe getiriji reallykdy. Şol sebäpden hem özüň gynaýanlary derrew bagyşlap bilmese-de, ol Hudaýyň rehimdarlygynyň özi bilen bolmalydygyny bilýärdi. Ýigrenç Hudaýyň şypa beriji söýgüsini duýmaga mümkinçilik bermeýärdi. Adel öz garnyny mylaýymlyk bilen sypalap, içindäki täze jan bilen gepleşip başlady. Onuň gyzdygyna ynanyp, ol oňa Sara diýip at dakdy. Sara, haýyş edýän, meni bagyşla. Haýyş edýän, ejeň günäsini öt. Sen hiç hili erbetlik etmediň. Sen şu ýagdaýdaky gowy bolup biläýjek gowy zatsyň. Men seni söýýän. Adel jogap edip, Sara bilen gepleşen wagtynda gara bulut aýrylan ýaly bolupdy. Ozal, Adel entek dogulmadyk çagasyny ýene bir duşman, öz ogluny öldüreniň çagasy hasaplaýardy. Indi ol onuň öz çagasydygyna we Rebbiň ýene bir ýaradanydygyna düşündi. Ertesi gün Adel bir kagyz aldy. Ol özüniň Metu bilen habarlaşmalydygyny bilýärdi. Ol bolan zatlaryň hemmesini oňa gürrüň berip, ondan ötünç soramalydy. Hatda Metu ony indiden beýläk öz aýaly hasaplamasa-da, Adel öýkelemez. Adel ony söýýär. Şonuň üçin bile boljakdyklaryna umyt baglaýar. Ol hat ýazdy. Onuň gözýaşlary-da hatyň ýüzüne damyp, syýa bilen garyşdy. Metu bu haty okap bilermikä? Adel alty sahypany dolduryp, hatyny tamamlady. Bu Adel üçin iň gynanjy. wajyp hem söýgüden doly hatdy. Ol ony gowuja edip epledi-de, Metuwa bermäge mümkinçiligiň bolmagy üçin doga etdi. 24 dekabr güni ýesirleriň hemmesini kokos plantasiýasynda işlemäge mejbur etdiler. Bu, aýratynam eýýäm alty aýlyk göwreli bolan Adel üçin agyr işdi. Ýesirler munuň Roždestwonyň öňüsyrasydygyny bilýärdiler. Şonuň üçin hemmesi-de öten ýyllardaky baýramçylyklary ýatladylar. Şol agşam Adel Asuda gije diýen aýdymy aýdyp başlanda, beýlekilerem oňa goşuldylar. Tizara olaryň hemmesi aýdyma goşuldylar. Zalym garawullar bolsa şübhe bilen diň salyp durdular. Ýesirleriň hemmesem Mesih hakdaky adata öwrülen aýdymy aýtmaklygyň nähili howpludygyny bilýärdiler. Olar ýençseler gerek, ýöne olaryň perwaýyna-da däldi. Aýdym aýtmak hezildi. Olar uzak wagtlap aýdym aýtdylar we özleriniň maşgalalaryny ýatladylar. Olar özleriniň aýdymyny Hudaýa bagyş edenlerinde bedenleri ýesirlikdedi, emma ýürekleri welin azatdy. Ertesi gün olar gaýgy hem şatlyk gözýaşyny dökdüler, özleriniň ýesirligini agladylar, ýöne has bagtly wagtyň bolaryna umyt bagladylar. Olar hemmesiniň bilelikde atyzda bellän Roždestwosyny hiç haçan ýatdan çykarmazlar. On sekizinji martda Sara doguldy. Indi Sara dogulandan soň, Kristina ejesine bir zat aýtmagyň wagtynyň gelendigini duýdy. Sen gaçmaga synanyşmalysyň. Sen we Sara, eger sen gaçmasaň, biziň hemmämiz bu ýerde öleris. Men seni goýup gidip bilmerin, Kristina. Men seni hiç haçanam taşlamaryn, diýip, Adel gyzyny ynandyrdy. Gulak as, eje, saňa gaçmak gerek, diýip, onuň on ýaşly gyzy tutanýerlilik bilen ýalbardy. Almin hiç haçanam biziň hemmämize gitmäge rugsat bermez. Ýöne sen Sara bilen gaçyp gitseň, onda ol hökman gaýdyp gelersiň diýip pikir eder. Ýöne sen gaýdyp gelmeli dälsiň. Sen kakamyň ýanyna barmalysyň. Ol meniň yzymdan geler. Bu biziň ýeke-täk umydymyzdyr. Adel gyzynyň mamladygyny bilýärdi. Ýöne ol muny nädip amala aşyrjagyny bilmeýärdi. Ol hatda özüniň Metunyň kabul etjek-etmejekdigini-de bilmeýärdi. Indi onda Sara-da bardy. Munça sorag bolup durka, Adelde gaçmagy planlaşdyrmaga batyrlygy ýetenokdy. Onda mümkinçilik peýda boldy. Adel haty alty aýlap göterdi. Ony goýberme mümkinçiligiň bolmagy üçin doga etdi we umyt baglady. Birnäçe çaga olaryň obasynda myhmançylykda bolanda, şonuň ýaly mümkinçilik boldy. Adel gyzjagazyň birini bilýärdi. Şonuň üçin ol howlukman, olaryň oýnap oturan ýerine ugrady. Adel oňa derrew haty berdi-de, ondan ony öz adamsy Metunyň eline bermegini haýyş etdi. Gyzjagaz hat aldy-da, razylyk bildirip başyny atdy. Adel öýüne tarap gitdi we hatyň Metunyň eline düşmegi üçin doga etdi. Metunyň özüni bagyşlamagy üçin doga etdi. Onuň ýene özüni söýmegi üçin doga etdi. Adel gyzjagazyň ýene gelerine umyt baglap, her gün oba gözüni aýlap ýördi. Birnäçe günden soň, ol ony ýene-de gördi. Sen Metuny gördüňmi? Oňa haty berdiňmi? diýip, ol howlugyp, Hat beren gyzjagyndan sorady. Hawa, men oňa haty berdim, ol bolsa derrew maňa muny berdi. Gyzjagaz özüne haty berende, Adel haýran galdy. Metu Adele onuň hatyny almazyndan öň hat ýazypdyr. Adel öz hatyny berme mümkinçiligine diýseň uzak wagtlap garaşyşy ýaly, Metunyň hem hatyny uzak wagtlap göterendigini könelip giden konwertden we gyralarynyň eplenip galanyndan bildi. Adel ony derrew okajak boldy, ýöne şo bada pikirlerini üýtgetdi. Birden Metu ony ýigrenýän bolsa näme? Eger ol başga birine öýlenen bolsa näme? Adel aljyrap öýüne ylgady. Ol haty açan wagtynda ýüregi agzyndan çykaýjak boldy. Adel, Sen öz äriňden çaga dogrup bilersiň, ýöne barybir sen meniň aýalymsyň. Sen näme, ruhy çopanyň aýdan zadyny ýadyňdan çykardyňmy? Bizi diňe Hudaý aýra salyp biler. Men seni söýýän. Metu. Adel jogap aldy. Indi ol gaçmaklygy planlaşdyrar. Gaçyş hem gutulyş. Iki aý geçenden soň, on sekizinji iýunda Almin Adele goňşy obadaky garyndaşlarynyňka gitmäge rugsat berdi. Adel kiçijik gaýyk paroma münende, Sarany berk gujaklap, Kristina-da elini uzatdy. Ýöne Almin Kristinany saklady. Ol şu ýerde galýar. Adel Alminden Kristinany goýbermegini haýyş edip sorady. Emma ol rugsat bermedi. Men Kristinasyz gitjek däl, diýip, ol ol bir diýenini tutdy durdy. Ýöne Almin razy bolmady. Eger Kristina özi bilen gitse, onda aýalynyň gaçyp gitjekdigini ol bilýärdi. Hemme zat Kristinanyň planlaşdyryşy ýaly boldy. Kristina ejesini gujaklap, onuň gulagyna, Haýyş edýän, eje, ýalbarýan, sen Sara bilen kakamyň ýanyna barjagyňa söz ber. Haýyş edýän, men saňa ýalbarýan. Meniň hemme zadym gowy bolar. Adel Kristinany ýeke galdyrma kararyna gelip bilmän, ony berk gujaklady. Öz gyzynyň nädip beýle batyr bolup bilýänine geň galyp, Adel ony gujaklady-da hoşlaşdy. Adel Kristinany ýene uzak wagtlap görmejegini bilýärdi. Belki-de hiç haçanam görmez. Adel paromyň gyrasynda durup, Kristinanyň şekiliniň uzaklarda ýitişine seredip durdy. Ol Sarany gujaklap, özünden dogry iş edenini ýa nädogry edenini sorap aglady. Ol özüniň gaçanyna Alminiň düşünýänçä, Metunyň ýanyna tiz barar. Soň olar näme etmeli bolsa hem edip, Kristinany alyp gitmeli. Metunyň bolýan ýerine barmak üçin Adele bir hepde gerek boldy. Syýahat juda dowamly hem kyn boldy. Şonuň üçin Adel özüniň ýüregine düwen zadyny Alminiň bilerinden heder edip, özi hakda Metuny habardar etmedi. Ol myhman otagda krowadyň üstünde oturyp, Sara beýleki otagda uklap ýatyrdy. Biynjalyk bilen garaşdy. Metu meni ýene kabul edermikä diýip, ol özünden sorady. Saran näme? Adel hatda indi azat bolandan soňam özüni ýesir ýaly duýup ýördi. Has beteri-de, ol özüni dönük hasaplaýardy. Ol başga birine durmuşa çykdy. Kristinany, öz gyzyny, ýesirlikde galdyrdy. Metuny nädip bagyşlap bilsin? Ol özüniň gelen kararyna gaýta-gaýta şübhelendi. Uzak wagtlap aglady-da, ahyrsoňy uklady. Metunyň öýe girenini eşiden badyna Adel oýandy. Ol düşekde sandyrap otyrdy. Soň bolsa uklap ýatan Sarany garbap alyp ýerinden turdy. Özüniň aýylganç ýalňyşlyk goýberendigine ynamly bolan Adel öýden gaçma islegine ýan berdi. Ol özüniň nirä gitjekdigi hakda pikir etmedi, ýöne gaçar. Ol Metunyň gözüne seredip bilmez. Ýöne ol gapa ýetmänkä, Metu içeri girdi. Ýekeje minudam ikirjeňlenip durman, ol aýalynyň ýanyna gelip, ony şatlyk bilen gujaklady. Soň ol Adeliň elinde tutup duran gyzjagazyna seredip, ýylgyrdy. Bu biziň kiçijik gyzymyz, diýip, Metu aýtdy. Adel indi bagtly gözýaşlary döküp aglady-da, Metu bilen uzak garaşdyran birleşmeden lezzet aldy. Adel mydama Metudan ýapyşyp ýörmek, onuň berk gujagynyň howpsuzlygyndan lezzet almak isleýärdi. Ýöne ol Metunyň gitmelidigini, Kristinany halas etýänçä onuň köşeşmejekdigini bilýärdi. Adel alada edip her gün Metu bilen Kristinadan habara garaşýardy. Olar eýýäm Kristinany öldüren bolsalar näme? Metu ölen bolsa näme? Bary meniň günäm. Adel Hudaýy çagyryp, Ondan gorag sorap, mydama özüni gynaýan pikirler bilen göreşýärdi. Adel hoş habaryň özüne 18 aýlyk ýesirlikdekä şeýle ýetmezçilik eden tanyş tekstlerinden teselli tapýardy. Jehadyň esgerleriniň öz mukaddes kitabyny tike-tike edenleri onuň ýadyndady. Adel ýene-de Pawlusyň Filiplilere ýazan hatynyň dördünji babynyň on sekizinji aýadyny açdy. Özümi güýçlendirýän Mesih arkaly her zat etmegi başarýan. Ol bu sözleri soňky gezek haçan okandygyny ýatlady. Ol ony musulmanlar çozan güni obanyň aňyrsyndaky depäniň üstünde okapdy. Ondan bäri tutuş bakyýet geçdi. Adel dowzahda boldy we gaýdyp geldi. Ol özündäki eýmençligiň gutarmandygyny bilýärdi. Kristina hakda pikir etmegini dowam edýärdi. Öz gyzyna dönüklik edendirin öýdüp, özüne soraglar berýärdi. Adela Kristinanyň Metunyň ýanyndadygyny, özüniň bolsa olaryň ýanyna barmalydygyny aýtýançalar iki hepdeden gowrak wagt geçdi. Ahyrsoňy olar bileje öz maşgalasynda bolýarlar. Şatlyk gözýaşlary Adeliň ýaňaklaryndan akdy. Ol Metunyň Kristinany halas etmegi başarandygy üçin Hudaýa minnetdarlyk bildirdi. Indi bolsa, Adel özlerini gaýtaryp alyp barmak üçin Alminiň näme etjegidi hakda pikirlenýärdi. Epilog. Biz Adelden interwýu alan wagtymyzda, Adel bilen Metu gizlin Mukaddes Kitap mekdebinde okap, missioner bolmagy öwrenýärdiler. Onuň gaçanyna eýýäm birnäçe aý geçen bolsa-da, köp musulmanlaryň kömegi bilen olary gözläp ýören Alminden gizlenmäge çalşyp, Adel bilen onuň maşgalasy mydama bir ýerden başga ýere göçüp ýörmegini. dowam etdirýärdiler. Adel iki gezek tas olaryň eline düşüpdi. Adel azatlyga çykanyndan soň iki sany wajyp meseläni çözmelidi. Birinjisi, ol hiç haçan hem çözüp bilmejek ýaly bolup görünen meseledi. Mesihi hökmünde ol jehadyň esgerlerini bagyşlamalydygyny bilýärdi. Bu kyn ýagdaý, Adel göwreli wagtynda Kristina ejesiniň garaşýan çagasynyň hiç hili ýamanlyk etmändigini, Saranyň bigünädigini ýatladanda başlanypdy. Adel, Men bagyşlaýan diýip, aýdyp biljegini, ýöne ol sözleriň çyn ýürekden bolmalydygyny bilýärdi. Sebäbi hakyky bagyşlanma ýürekde bolup geçýär. Adel gaçandan soň köp doga etdi. Ol özüni gynanlar üçin we öz maşgalasy üçin doga etdi. Ol doga etmekligiň özüniň olary bagyşlap bilmesiniň açarydygyna ynanýardy. Ikinji mesele hem örän agyrdy. Adel özüniň Almin bilen biygtyýar nikalaşany üçin özüni bagyşlamalydy. Ol özüni ýygy-ýygydan dönük hasaplaýardy. Gynansak-da, beýleki mesihilerem onuň pikirlerini goldaýardylar. Şol sebäpdenem, ol pikirler mydama ylaýta-da, gaçan wagtynda, onuň kalbyny gynandyrýardy, ony biynjalyk edýärdi. Käwagt onuň göwnüne Metu hem beýleki mesih dostlary ondan zor bilen edilen nika sebäpli ýüz öwürjek ýaly bolup görünýärdi. Käwagt bolsa, içki bulam-bujarlygyň hötdesinden gelmek onuň çekmeli bolan fiziki zorlugyny çekenden has agyr bolýardy. Adel ýesirlikden azat bolanda, Metu bilen dostlukly gatnaşykda bolan we ýurduň içinde hem ondan daşarda özüne her hili edip kömek etmek islän är-aýal mesihi missionerleri bilen gürleşdi. Adel öz adamsy Metunyň ýanyna gaýdyp gelende, Reb Metuny goldady. Şonuň üçin onuň aýdan ilkinji sözleri, Adel sen dönük däl diýen sözler boldy. Adel bu sözleri eşidip, aglady-da, şol günden başlap, azajykdan özüni bagyşlap başlady. Adel bilen Metu onuň bilen ýesirlikde bolanlary azat etmäni gazanjak bolup, işlemegi dowam etdirdiler. Olaryň käbirleri entegem ýesirlikde. Adel biziň olar üçin doga etmegimizi soraýar.